YouTube Mirasym kanaly. Hudaýberdi Melaýew. Pitne. Roman povest. Aşgabat şäheri, Türkmenistan Erençebe 1992-nji ýyl. Pitne. Roman Türkmen halkynyň milli gahrymany Öwelberdi Kuliýewiň ýagty ýadyýaryna bagşlanýar. Awtor. Zakaspide häkimet başyna sowetlerin geçip ýuwdy täze dolanyp başlanyna inne bir ýyl boly wagt geçipdi. Ýaşaýyş durmuşyň ata-babadan gelýän ýörelgesiniň birden bütünlüği täze sürüşdi özgürp gitmegine, adamlar begenjeklerine, gen galjaklarına aşyryp bilmän bir hili alatarmyk ýagdaý başdan geçirdiler. Adamlaryň dürlüsü oýlanmagyna getirdi. Geçmişde söwda kerweni yer toguralyň üstünde piýasgelçilik şu ýaýnap geden söwda hannaslar üçin adatdan naşar ýowuz zat bolup görünse, öl ojagynyň başyny füýüzi gaýnadyp, halgy doňdurup oňuny söwda satyp bile güdüran iteklen bakkallar, körükde kömür tüsseredip demir ýenjip, bir diýişlem çöregini tapan demir ustalar üçin durmuş rahatlygynyň ýakymly şemal bolup duýuldy. Ehem doğrusu adamlaryň aňynyň alatarmyklyk, iki ýana ıraň atyp durmaklyk aýrylyp öte gitmeýärdi. Adamlaryň bir bölegi asyrlaryň zümmüşinden dowam edip gelýän gün güýçlüňki, gowurga diýişliňki diýilýän köne durmuşyň syýyndan erini öp bilmän, hatda onuň öwürlüp gelerine iňçizik tamamen garaşyp gelse, adamlaryň başga bir topary sowetlerin syýyndan berk ýapyşyp, asyrlar boýu adamlaryň ýüregini daglap gelen deňsizligiň köne harabaçylygyna tarap ýüzlerini öwürmeýärdiler. Ýöne köpüň içinde täze ýaşaýşa aýak deňäp gidibermegi öýler üçin uly tewekkelçilik adaplap, alatarmyk bir durmuşy başdan geçirýänlerim bady. Durmuş bir kada gelip uğraýansa, bir taraplykda garaşanlaryň gowy berýänlerim az däldi. Şo günler şular ýaly bulançak pikirler adamlaryň iki gerdenden agyr ýük bolup basýardy. Olaň aňyna ynamsyz gornaşdyrýardy. Aşgabat Sowetiniň Türkmen işleri bölüminiň komissary Öwelberdi Kuliýew öýl alyp barýan işine şular ýaly çalışylyny piýasgelçilikleri häli şinni ýeňip geçmeli bolýardy. Öwelberdi bir ýylynyň gylyj alyp, temegini göýe tutup gelen adamlar bilen häli şinni duşmaly, düşünişmeli bolýardy. Öwelberdi anha ýene-de bir näçe sagatdan soň gapdannak gylyjyny kellerinden has artyk görüp götürýän gadaply adamlaryň biri bilen duşmaly bolupdyr. Ol etek türkmenleriň meşhur hany Magtymgul hany. Zakaspiň dolandyrmak işi sowetlerin ygtyýaryna gutorunly geçenden soň Magtymgul han köp ýyllaryň dowamyny başynda duran pristavlyk gördüğünü ümzümürk bilen taşlady. Öýdüň syýasy durmuşdan bir çete alyp çykdy. Dowduk mekany durun owatyna baryp, hojaluk mütelalaryna başyny goşdy. Ýönül öýdüni bardatdan çette tuttum diýip hadaplady. Her sagady uly özgörüşlikler üçin geçip duran günleriň sylşarly wakalary onu sırnakay oýlanmaga mejbur edýärdi. Sowetler gollamalymy? Ak paşaň öwürlüp häkimet başyna gelip, ýurdy ýene-de dolanyryp başlaryna garaşmalymy? Ýurt bir düzgün ömünýänse, hiç bir toparlanyşa goşulman ümsüm gezmelimi? Şular ýaly hörpi ýokary pikirler Magtymgul hana giýje günlerde bir minutum ýynjylyk beren okdy. Han ak paşaň inni öwürlüp häkimet başyna gelip bilmejekdigini özgörlerden has gowy bilýärdi. Oňa ýüregi bilen hem ynanýardy. Ol geljegiň biýguman sowetler degişdi boljakdygyny şüphesiz garaýardy. Indi sowetlerin garşysyna gidip, üstünlük kazanyp bolmajakdygyna maňýardy. Şoň üçin oňa garşy baş götermekligi gutulgusyz helakçylyk diýip hadaplaýardy. Magtymgul han sowetler bilen ýakynlaşyp, täze ýaşaýşa uýgunlaşyp gidibermegide ýüregine dümen duran okdy. Onuň ýüregine şeýle islik aslyna bady. Emma urtut şeýledäýdi. Ýyla taratyndaky öňkü hanlyk gabrynyň tutuşlugyna ýerlen gidäýmek gorksam daşdyrdy. Magtymgul han gelecekde sowetler bilen bir ýaýlygda ýazlap boljakmy? Ýa-da beýle etmek mümkin bolmajakmy? Ene şu zatlaryň uğruny aňşyrmak üçin milli Gazal Gwardiýa atryadynyň komandiry Öwelberdi Kuliýewiň duşluk bardak teklibini kabul edipdi. Daň inni daşdyrdy. Günlöwüriň şapak geri agyr buratdy. Tegelek ay günmatar tarapa aýlandy.
top bozuk buludun aňyrtyna aýlanan aýyň sudury bir röwüşde gylgylt, başga bir röwüşde symgylt bolup görünýärdi. Şäher ýyza galypdy. Paýtuny gara börmeli ýigidin öýe sürüp barýardy. Paýtuny bolsa, ýögel ümitim oturup, Magtymul Han bilen boljak duşçukda aýtjak sözlerini, berjek jogaplaryny aňyna ýylýardy. Ol bu wagt öz boluşly pegim paýka söwüşine özüni taýýarlaýardy. Ol şu taryh purdatdy, Magtymul Hany bir taraplaşdyryp bilse-de, uly iş bitirdi boljakdy. Aýrakdan gelýän goraw ýigitleriniň atlarynyň aýak sesi üpürde beşdilýärdi. Duşçuk Magtymul Hanyň özüniň isleýişi ýaly, dag eteginde ýerleşýän soloju berdeňi obojuny Rahman Goşun öýüne geçirilmeli. Birleşilen günne Ögelberdi bilen Magtymul Han tas bir pursatda diýenýäli, berdeňi obojunyň ileri çetinläki hatara oturan üç öýüň ortaklygyna baryp girdiler. Gara öýüň içine gülgün renk çitme harlar gatbar edilip ýazylyp goýulypdyr. Öýüň her törüne bir ýazgy atylypdyr. Bu bolsa şu ýerde üçüncü adama orun ýok diýilmegini aňladýardy. Ümtümlük. Öýüň içinde iki adamın sesinden başka hidayeşlerini oktu. Ene şunun ýaly atuda ýerde Azakas Bey Obul Sowetiniň milli işleri boýunça komissary Ögelberdi Kuliýew bilen Magtymul Hanyň arasyndaky iki şäk gepleşik başlaryny. Olar ýüzbe oturup açaçanlykda sır saklamazdan yüreklerindäki orta atmalyp deslapdan şertleşdiler. Bardady lewdiň gudratyna bagly edip goýdular. Gepleşigi geçirmegi teklip eden adam hükmünü Ögelberdi söze ilki başladı. Magtymul aksakal, Sovetler siziň bilen dalaşykly, birek hormatlayan gatnaşyk ýoly goýmagy maksada dogry gelýän zat gadaplyýar. Sizi ýaşaýyş durmuşyň täze ögrümleriniň manysyna şuňur düşünýän, ýylat köpçüligine gepirin sözüni manil düşündirip bilýän adam hükmünü, ýyl bähbidi düşün bileleşip işleme goýdugyny tutýar. Hastaky, Sovetler siziň bilen öz baýdygyň astyna jemlenişmekçi bolýar. Meni Oblast Halk Komissarlygy Soweti şu meseleleriň çözgüdüne ygtyarly edip, siziň ýanyňda berdi. Meniň aýdan sözümiň aňyrtyna şäkmeni bürünip ýatan bir şüpheli sır bar bolmasa ýaşy diýip, men öz aralaryşyk bardaky sözümi şüphasyna goýmazlygyny haýyş edýän. Siziň atly ýaraly ýigitleriniňizdi. Öz gwardiýa triadymyň kataryna goşmakçy bolýas. Magtymul Han ýütgeşik gör takatlylyk, ümtümlük bilen Ögelberdiň aýdanlaryny diňledi. Tiz pähimlik edip jogap berjek bolup alňasamady. Ol ýöskün tüýleri zire bolup teşelenip duran agyr telpegini çykaryp kaptalyna goýdy. Harby biçügde tikilen dik ýaka goňras kiteliniň iň ýokarky iligini ýazdyrdy. Soňra tutuş döýüşini ýapyp duran öskünden dygyrak, özde garasy azrak şal takkalyny penjelep, onu ýerimsik barmaklardan daraklady. Ýöňden üstü batyrylyp goýulan şaýly şaýnakleriň birini öňüne çekdi. Beýleksini Ögelberdi tarapy düşürdi. Käsetine şaý goýdy. Soňra ýap-ýaňja bişirilip saçaga dolanyp goýulan tamdyr şörekleriň birini eline ýetirdi. Magtymul Hanyň hereketinden hem de sözüne biman zadyň ýokdugyny öňden göz ýetip görünsoň, Ögelberdim onuň hereketlerini gaýtalady. Ol käsetine goýan şaýynyň göterilýän ýukozuk bu kül tömzüklerini garap oturşuna, Hanyň hereketlerinden many çykarmaga çalyşdy. Han geplemezdiň, elini saçaga ýetirdi bolun. Men bir dada düşünen bolsam, ol saçagyň açylan ýeri ýüreginde açylýan ýerdir. Halal dugu, halal söz, betpygıl melgunlar dostlugyň arasyna goýbermezmiş diýilini ýatlatdy boldy. Han ahyry paraga ses biledillenni. Komandir, adamlar bir-birine anam etmedik, düşünüşip bilmedik ýerini. Olaň arasynda gürrüňem, dostlugum şo ýerde, şo pursatda tamam bolýar. Meniň siziň özüňize şüphem ýok. Düşünmedim. Komandir, seniň aýdan teklibiňi, Sowetliň teklibi diýip kabul etsem, soňra olam başga ýer bolup çykdy. Meselen şu tarap seni oýlandyrnokmy? Ögelberdi,
Magtymul Han bilen gepleşigiň ýeňil bolmajakdygyny öňünden bilýärdi. Ýöne ol öz sözüne şu hili şuhly garary ütmänni. Ol Magtymul Hanyň kalbyny gaplap alan şuhy dumanyny şu pordatda pytratmagyň derdugyny düşündi. Han adamlary, men seni näme diýdimkem? Men siziň ýanyňyza gaýtmadyň öň ýanyny Sowetiň geňeşi boldy. Hökümet şilenleri biýmişi maňananlar. Anha menem geldim. Inne men size şunu aýdyp biljek. Meniň sözümiň bar ýerinde meniň özümem bar. Sözümiň ýok ýerinde meniň özümem ýok. Orta boýly, eginler teredelep duran biýigit Magtymul Hany ýarady. Daşynyň göreýinde sady ýaglyp görnýän biýigidiň uçganoklap duran ötkürnädary bir de takatlaryň egitilmez gudratyndan habar berse, bir de gaýdusuzlygyň gudratly güýjünden habar berýärdi. Magtymul Han şunlaka pikire batdy. Biýigit köpü agzyna ankardyp iýlet ýerdaly edip biljek ýigit. Biz ur tutmaň bilen satlyşyp gidibermekde, oň bilen aralykda bir garynja gatnagyny alyp barýaly. Gamış köpürjügi saklamagymyz gerek. Geljekde ýurt nähil tertipde dolundurulacak? Ol entek belli däl. Ýöne olar adalatly ýürülgen ýöňe sürseler, bizem şoň bile gidibereriz. Göwnümizde ýakmaýan bir uğur alyp gitşek bolsalar, onda biz şo öň kylýän ýodamyzy gyzarla bereriz. Berekella, senden tamamam şeýledi. Magtymul Han haşamly suw çilimi orta goýdy. Öwelerde suw çilimiň kädesiniň ýüzüne sünnälen çekilen nagyşlara haýran galmak gülesin etdi. Toguluk kädiýiniň kete töweregini, Günnogorun gadymy şäherleriniň meşhur hüjreleriniň, minaralarynyň şekilini şekilleri, geçmişiň täsinlik dünýäsyny ýadyňa salsa, onuň görnükli ýerini çekilen başga bir surat, adamyň iňsi duýgularyny sarskyn berýärdi. Bireli bägully, beýleker bilen şeraply käsen tutup oturan görmekli ýaş denanyň melul edici keşbi, göreşleňi goýtlap, ýözüne bend edip goýýardy. Bütün durkuny gyzyl çaýlyp haşamlanan suw çilimi, gat-gat teke harsynyň üstüne oturan Magtymul Hany diýsen mahabatly, diýsen gabarly görkezýärdi. Han suw çilimden ajy tüssän 3-4 gerek dödümli dartyp, biraz wagt humarlap oturdy. Soňra gurrun bir tarapyny degişme ýanyna birak alyp gitdi. Ýogsa komandir, sen men üstümden güljek bolan ýana däldiň daýarna. Haýsy manyda diýip ýol berdi sorady. Ol hanyň bir degişmesiniň manysyny düşündi, onuň degişmesini anyklamak istedi. Ýol berdiýiniň göwnüne bolmasa, Magtymul Hanyň hereketleri paragat ýaly göründi. Onuň gözleriniň içinden aşak ýokary kedip geçýän gyrmady kirişler onu diýsen eýmini sürkezýärdi. Gözleriniň aşagyna gasyn atan hamlary demirsiz solaryň köýrüňiň sanazyny ýadyňa getirýärdi. Ösgün gaşlarynyň uturup barýan çetlerini, tysanyň guyrugy ýaly bolup zaýtarlyp duran şogdomja gaş tüýü oglawyň şahyna salym edip durdy. Hanyň tutuş gursagyny ýapyp duran ösgünden dygyrak, sakgaly, oňa ýöz boluşly syratlyk berýärdi. "Näme komandir? Sen meni her günü bir häkimiýetiň zerli pawonyna göz gözdirip, oňa gol uzatyp ýören adam diýjek bolýarmy?" "Ýok, ol asla beýle däl. Sowetiň silenleri sizi täze durmuşyň ýörelgelerini oňat düşünýän pähimli adam hökmünde. Hatda ýer jaýy gelenine harby herkerde hökmünde hormatlaýar." Magtymul Han ýözüne gaty az gürleýän ýözde juda manily gürleýän adam diýdirmek başaryp bilen adamdy. Ýöz berdi. "Siziň birleşmek barada teklibiňizde bir wada belli zat aýdyp biljek däl. Sebäbi sözüň ýygynyny lebez bar. Türkmen az geplep köprek oýlanma halyan halk bolýar. Ol özüniň içini ynanyşýan adam söýlen dürs sözleşmek goýarýar. Ikimiz ýadyr türkmen topragynyň, türkmen halkynyň ertirki güni akbaly hakdy. Ona da gow geljek hakda ýüregimiz bilen ala edýäs. Eýtimde bolsa, men siziň bilen urtut goşulşyp gidip bilmesem gerek." "Näme üçin?" "Munyň sebäbini bir söz bilen kesitlemek kıyın. Terediýiniň jamynyň sizden taýynyň agyrdygyny, hemişe de agyr boljakdygyny bilýän.
Biz ýöňlerem uruslar ýaly ulu halk bilen ýakynlaşmagyň arduwyny bolup ýaşapdyk. Ýakynlaşmagy da başarypdyk. Innem daşlaşmakçy däl. Emma Magtymul Han şu mendeli etip biraz böwrüne diň salyp durdy. Aýdaly men düýün kununa ak paşanyň zerli pawonyny götürip, öz halkymyza da biz Rus paşasynyň raýatlygyna bolsak, penakärme güýçli, arysgalymyz bereketli bolar diýip ünnüwli gezen adam. Şonda jemaat maňa ananypdy. Ananyny süýnem meni hormatlapdy. Indi bugün ýagdaý ýetdi. Halka men tek Sowetliň juda oňa tutumynyň bardygyna, oň manysyna düşünip ýetişenok. Şeýle ýagdaýda şu gün men siziň bilen goşuluşyp gidibersem, onda men ertir gününe ýyl günümden uzak düşüp ýalňyz galmagym mümkin. Seraplylyk elbetde döwrüň bulanşok suw ýaly garym gatym gotuny adam üçin ähtibarly penalaryň biridir. Aýagynyň asly buzlukdur diýip düşünýän her bir adam başak ýerini peýlemäni gowy. Başga hiledeninde dabanyňa derek süýür depäň ýere degmek mümkin. Ýöne her halla şu höler bir tarapa süýçürip, meselenin hakyky sözgüdüne gelsek, öz halkymyz üçin uly ýetdigimi de bolardy. Men häzir özümiň bir tarap dünýä digimi aýtdym diýip Magtymul Han biraz böwrüne diň salyp oturdy. Ol öwüz berdi, akyly jewher ýigit. Ederini bilýän serkerde diýip oň göwün ýetip baka berdi. Öz ýeline şular ýaly, özüni halkyny bolsa öz diýip düşünýän ýigitleriň köp bolmagyny tüýsürekden arzu etdi. Siziň bir tarap durmagyňyz Sowetler üçin hatarly ýagdaýlar döretmezmi diýip, öwüzberdi meselenin özüni howatyrlanýan tarapynam ma'lum etdi. Ýok, döretmez diýip olanamla aýtdy. Men adamlarym tarapyndan Sowetliň silýänleriniň ýa-da onu gollaýan adamlaryň biriniň de eginiň üstünden kellese däl. Eýsem, ýekize hasam gaýyp ýere düşmez. Şu manyda ol men aňlyşyma görä Sowetlere peýda bolar. Ähtimal diýip öwüzberdi alaşdy. Magtymul Han şu pursatda ýöň bir gedek Zakaspi obul Sowetiniň silýäni gara dumanyny bilen ýöz aralaryna bolup geçen gezliň gürrüňi tas dilen gaşarpdy. Şonda gara dumanly Magtymul Hany bileşip hereket etmek teklip edipdi. Ol bileşip Zakaspini töwerekden bölüp aýryp, onu öz başdak dolandyrmagy gözüňde tutýan pikir aýdypdy. Han şonu oňa razyçylyk bermänni. Han bu wagt öwüzberdi bilen gara dumanlyny özüniň ansap teresine çekip otur. Olaryň ikisi de obul Sowetiň jogapkär işleri. Göräýme olaryň behbitleri, maksatlar bermeňdeş bolmaly ýaly. Emma ol hakykatda beýle däl. Komissar Kuliýew Sowete hakyky berilen oň wepaly adam, sözüniň lebdiniň eýeti adam. Gara dumanly gölün, biýmezsip, durnuksyz adam. Goýun dersine giren möjük. Han täzin şunlaka pikir etdi. Bulan ikisi de Sowetiň adamlary, bulan ikisi men bilen birleşmekçi bolýar. Ýöne näme üçindir bulan maksatlary aýry-aýry. Sowetiň baştonlary bulan birini sagymdan birini solumdan urudyp, men ertirki güni garaýşymy, niýetimi biljek bolup şeýle diýelenmeki. Ähtimal şeýledir. Ýöne bir ýagdaý Sowetiň öz içinde agdy birliň ýokdugyny aňlatman durunok. Bir taraplyk men üçin şu pursatda öräni ýagtybarly ýol. Beherdenne bolan bir uly jemaat ýygnanşygyna Oraz serdaryň galat sözlerini, galat hereketlerini paş edişi bardak wakany ýatlap ýetişipdi. Sen dykma serdaryň dowmasy. Sana bir şüýşe araga satyran adam diýerler. Edil şol narkada göwek ganyň daman ene topragyny satjak adam diýerler. Näden sen akylyň kemter? Bolmasa ak paşa ýaly uly şalygy agdyryp taşdan güýjüň garaşyna gargynçylyga çykyp bolarmy? Halktan üňeleşip iýetjek bolýan. O sana asla başartmaz. Halk diýeniň şaýkanyp ýatan deňizdir. Deňiz bolsa, böwetläp bir urakdyryp bolmaz. Han peýgamber adam. Sylsylmy döwrüň gowgalaryndan akylly başly,
başalyp çykýar. Yok, bir de del. Onun ýönkü hanlyk gudraty ýok bolsa-da, onu ilah sylaýar. Onun agzyndan karyp ýygyna düşmäge taýýar. Magtymyl nämedir garaşýar, ol da göter edýär. Inni meseleleriň başga bir tarasyny anyklaly. Anha ora Serdar sen şäkmeniň edil syýynyň üstüne oturup goşun toplaýar. Däde çapyşga taýýarlanyp ýör. Sen onu gollamakçymy? Oňa garşym ýa-da bir taraplykda oturjakmy? Dogry, ora Serdar men ýanyma enişime gerek gelip gitdi. Birleşip hereket etmek teklif etdi. Men oňa ikimiziň ýolumyz bir dällidim. Sen tek ora Serdar barada köp zatlary bilmeýäni meňdeş. O goşun toplamakdan başga-da. Başarsa türklüň zemmük telpegine kellesin sokşok bolup gardyryp ýör. Eger olany başarmasa, onu hökman İngiliz şliapasyna kellesin sokar. O hakda barmyz var. Biz onun Türk sultanlygy gipleşik geçirjek diýip İstanbuly iýeren adamsynyň İngiliz işarysy bolup çykanlygyny, onun Türk sultanyna gowşulmaly hatyny, maşa dertip İngiliz generali Mallesoňa gowşuranyny bilýäs. Şu zatlary salgylanyp, onun diňe İngilizler bilen birleşip biljekdigini guman edýäs. Sen inim ýeter terkerde diýip, han öwüz berdiğin tüýsürükden magtady. Öwüz berdi gurruňy ýylysy bilen ahyryny ýetiresi geldi. Oň gözüne sorup berdi. Han aga. Ora Serdar kise ýurtdan goşun çekip geldi. Eýsem siz şoňa nähili garaýaňyz? Babarap bilen gyzlarbat aralygyna saklansa, oň bile oňşup bolmaz. Ya sen, ya da men nimeli bor. Magtymyl hanyň soňky jogaby öwüz berdiğiniň göňünden tursa-da, onun ýüreginiň törüne bir damaryň mümkürlük bilen tiskinip gitmegine de sebäp boldy. Han türkmen topragynyň bir bölegini hut öz miras hemlegim diýip gadaplaýar o. Hanyň tagtyndan henidem umydyny üzmän eken o diýip oýlandy. Diýmeli, hawa kese ýerden goşun türüp gelse, gol gowşuryp oturup bolmaz. Beýle ýagdaýda biz Sowetler bilen birleşdik gerek. Menini gozulan kişi. Men ata çykyp galyş syýryp, kowha kowulga yaramasam-da. Men sözüme gulak asýan ýigitler maňa deregem garpşarlar. Şeýle diýer urluk bolsa, siz meniň adamlarymy aňsatlyk bilen taparsyňyz. Biziň gatnaşygymyz üzülmez diýip ynanýan. Ol üzülmedi. Magtymyl han bir gepde munun öň bolan bir wakany ýatlady. Tomsuň örküji bolan soň gün agyr göwresini ýerden göterenine göwrep, gyzyl ot bolup doýady. Onuň ýakyp ýandyryp barýan howry ýüregin gysdyrýady. Şo wagt han alysdan gelen näberli bir myhman bilen galasynyň ortasynda äpet, güzüm agazynyň aşagyna goýry kölegi tutýardy. Howanyň ýüzi bir hili saňjaryp, çal tozun örtüni meňzeýärdi. Gün iki günne deňlen wagtlary hana salam berip bir ýigit gelipdi. O ýigit öwüz berdiğiniň gepleşik geçirmek hakda habaryny alyp barypdy. Şonda Magtymyl han bir ýigitiň öwüz berdi tarapyndan iýerlendigini, hut onuň doganlygyny bilip dursa-da, onu hoşamay garşylamady. Han ilki öwüz guluynyň eline göterip ýören sözün taýagyny eline alyp, oň eýlesine beýlesine ünsüz seretdi. Bir uzak wagtlap maryzyna selpäp giden adamyň gataňsa aýatyna ýylmanşak bolan taýaga dällip, ýüzünde ýürükdirip öwüzgula tarap gıňralyp garady. Soňra ol sözün taýagy ýygyna tutup, iki elini bir-birine kakışdyryp elleriniň şaňyna aýyrdy. Han sowuk nazaryny tutmän, ortada duran suwly şilimiň azy çygyýaly uzun bagynyň uzunlaky müşdügini alyp galyň dodaklaryň arasyna ýetirdi. Ondan dözümlü tartyp şilim çekdi. Ýiti maly gözleýän nähene? Hawa. Eneriň tagmalymydy? Tagmaly. Ogryň tagmasa bamydy? Öwüzgüli şonna ogryň tagma diýilýän zada düşünip bilmän taňdymdy. Hanyň sorugyna jogap berip bilmedi. Muňa Magtymyl hanyň gahar geldi. Ol terteginiň aşagyna goşa ýastygynyň aşagyndaky tapançany gahar bilen tartyp aldy. Golunu galanyň gaýry günne or tarapyndaky uly dergi dawudyp, "Ogra" diýip öwüzgüla hem durdy. Öwüzgüliň şol ugra gözleri garankyrap,
baş aýlanypdy. Aýaklar taňgyllap, ýynjyklaryň yskyny açypdy. Ol entereklap zordan ýerinden aldy. Emma bir wada aýaklary bir-biriniň öňüne geçmejek boldy. Her ädem Magtymul hanyň eline sapansa anha göçer diýip gorkdy. Onuň tutuş durkuny oňjak titreme gurşap alypdy. Ýüz ädim semetarlykdagy dergüde bar ýança. Ol ýüz gedekdagy ölüp dirildi. Şonun onuň kellesine bir ýoguz pikir gelipdi. Indi maňa bu dünýäde düýe gerek bolmaz. Bolmaz. Soňky bir ýylyň içinde Magtymul hanyň durmuşyny şol ýal duşluklar adaty da döwürlüpdi. Ol ora serdary. Ýerid han hata etmäniň dedi. İnglis işaly gullugynyň iýberen adamlary bilen gepleşikler geçirmeli bolupdy. Han häzir özüne dilen teklipleriň hiç birini kabul etmeýärdi. Diňe bir taraplyk haklaýardy. Hiç kime howp salmajakdygyny aýdýardy. Öwel berdi. Gepleşik munun artyk süýnür gelmedi. Ol şonuň süýnem gepleşik bardak jemleji pikirini ma'lum etdi. Onu sözümüz sözdür aksakkal. Adamın eti haram bolsa-da lewzi halaldyr komissar. Gepleşik gün ýokary galyp urany tamamlandy. Edel şo wagtym berdeňide ýaşaýan Rahman goçuň gapsyna iki tane paýtun gelip saklandy. Olaň biri Magtymul hanyňkydy. Beýleksi bolsa Sowet komissary Öwelberdi Kuliýewiňkydy. Öwelberdi Magtymul han bilen geçiren gepleşiginiň aňyr baş üstünlük diýip hadaplamady. Garada onu öldürür üçin bähwetli gördi. Han öz atly nökerlerini ýytyrkap, Sowetlerin gyrmyzy baýdygynyň aşagyna gelip düzräýmedi. Ol Sowetlerä garşy baş götermejekdigini aýtdy. Ora serdar ýaly bir kese ýurtdan goşun türüp getiräýdi. Oň bilen asla ılalaşmajakdygyny aýtdy. Bu bolsa çylşyrmy wakalaryň mewjur ýan şu günkü barşyny öğrenmek witdilat. Öwelberdi şu ýyly pikirlere gümrah bolup türka. Birden onuň aňyna gara dumanyny çolaşdy. Şo günler adamlar bir-birine gutornukly münkür bolup durmasalardy. Haýdyr bir pähme görä. Eserdenrak bolanlaryny kim görenokdylar. Gara dumanly. Meniň hem üçin sorap geldik. Öwelberdi şular ýaly agyr oýlary başdan geçirip oturka. Kapydan talan bir adam girdi. Gözler gara äýnekli. Egini gara yapınjary, aýagy mesili. Depede gazal gotolly türk biçiwinäki çürrük gara bagana tepekli. Orta ýaşlarynaky sypaý geyinen bu adam işikden ýatlaryny mehetdil, gapyny jebis yapdy. Ýüzünden syýrygýan derin salyp durşuna alçaklyk bilen özü hakda aýdyp başlady. Ýelçiň ýolda oturmaz gepem. Oňa wagtam ýetmez diýlenne. Anha maňa da wagt ýetenok. Barmaly ýerim de köp, görmeli gürleşmeli adamlarym ondan köp. Dogry sen meni tanaýanam dälsiň. Maňa külli musulmanyň howunlary Adyl Sultanyň ýelçisi Genzim Türk diýerler. Musulmanlaryň köp üýşen ýeri Xiwa was etrapynda boldum. Ennem İstanbul'a barýan. Ol hamy gaýmak ýaly ellerini ýoňy tutup Öwelberdi bilen görüşdi. Şu aralykda da asrynyk bilen Öwelberdiň syýnap ýetişdi. Onuň ýüzünden sadarygyňmy, hyýyrsyzlygyňmy, köp bilmişligiňmi alamatlaryny okumaga çalışdy. Ýütgeşik bir aňan zady bolmady. Emma Öwelberdi daşynyň göräýmäge sypaý olup görünýän bu adamyň gözleriniň ýatagyna ýynjylygyň ýokdugyny gören desini aňdy. Onuň göreşleriniň adaty bolmadyk, ötgürlügini halamady. Ýöne adaty görä, oňa gelin geçiňde oturuň diýip oturmagy ýer görkezdi. Geplemsek, Türk kebapdaşda paý geyinen bu adam sözlemek gelegini Öwelberdi ýetirmedi. Hawa Adyl Sultanymyz ýüz hakda özüne barıp goşýan habarlardan sak tutup, Tağta Süleymanyna oturup turup bilenok. Ýebisipde janyna karar tapanok. Ol ören gala goply külpeti baştan geçirýär. Ol şu agyr külpetli günlerde öz dini bir garyndaşlary bolan size himayetkar hemde sahy golunu uzadyp bilmeýänligine gaty ynanýar. Öwelberdi gurrun marşyna onuň pikir ürüňüsiniň uğruny aňşyryp ýetişdi. Her halda bu adam biziň agdymda şöpelşäp görýär. Biziň daşarky dünýä bilen gatnaşygymyzy, kimlerle asnaşmakçy, kimden gaçarak durmakçy bolýanymyzy aňşyrmakçy bolýan bolsa gerek diýip oýlandy. Şonuň şüýnem ol özüni ýelçilerini ip gelen adamyň gepine sözüne uğurdaş
perdeden gopmadı. Genzim Türk, gepleşiň başyna öýdele uğurdaş gopulmajokdugyny öňden bilýärdi. Ol şonu da, söhbet erşiniň şu ýere gelip üdülüp galmadygy üçin öýdüniň içalysylykdan toplan tejribesini bil baglap, aýtmaly zatlary hakda şalt oýlanyp ýetişdi. Adyl sultanymyzyň size de aýtmaly beýaşagy sözi bardy. Şonam aýtman bergidar bolmaýyn diýip, anha bäher sowuldum. Ýol berdi. Sözleme ustad bir täsin adamyň bolşuna ank bolup galdy. Onuň aýdýan sözleriniň many hakda şuňur oýa batdy. Türk sultany meni ýüzüň sanap ýörkä. Oň şu ýagdaýda näme söz aýdyp biljekdi düşünükse. Näme üçin Sowetiň beýleki ýaly komissarlaryň ýanyna barman. Men isläp men ýanyma geldik. Munuň gözi meni synap görmek üçin gurulýan diplomatik pırlaklaň birimi-ki? Ehtimal şeýledir. Her halla bir ýerde düşünüksiz bir şüwkel sır bolmaly. Öwelberde şular ýaly oýlanışly pikirleri aňyny öwürip ýetişdi. Ol bu adam bilen her halla herzaply gürleşmegi ýürendigdi. Onu aýdy oturýylçy. Sultanyňyzyň bile getirmeli nähil sözi bardy. Hawa makul bilseňiz sultanymyz size şu kıyınçylykly günlerde özüniň himayetkär kuwatly golunu uzatmak isleýär. Ýol berdiň ostawsy ýerden gelen türk ýylçysyna kemden mümkinlik artdy. Onuň nakabyň aňyrtyna gizlenip duran hakyky ýüzüni açyp görmek üçin entek takatlylyk edip galagoplugyny, içki şüwgedini pyngan saklady. Bide Ünüsül nazaryny aýlan sultanyňyza köp minnetdar diýip, ilki sultany hoşallyk bildirdi. Soňra türk sultanynyň näme kömek bermekçi bolýanyny bilen gyzyklandy. O bide nähili kömekler bermekçi bolýarka? Genzim Türk az wagt bir göründüňläp oturdy. Sowet komissary aslyna sada adam adel. Ýöne her hally oskamsoň şeňge köre taşlap göreýin. Elbetde galla azyk. O zatlar özümize yeterlik bar diýip Öwelberdiň sözüni böldi. Okýarag nähili? Genzim Türk birden zarply gürledi. Bar. Belkim goşun kömegine mätäşdiňiz. Goşunmazam özümde yeterlik bar. Öwelberden gogundan turmady. Şoň üçin Genzim Türk ýuwaş-ýuwaşdan goguny düşürip, gizliňlikden açaçanlyga geçip urady. Töwekkülligi ýurdy. Serkerdi. Sen oýlanşman gürýän. Kite töweregiň ümsümlik bolmasa, sen öz oturan 4 diwaryň içiniň asuda bolany asla yeterlik därler. Sen näme gözüňe tutýan? Köp zady diýip Genzim Türk çalt jogap berdi. Toňra bolsa Öwelberdiň özüniň daşky hemde içki wakalardan ne derejede habarlylygyny bilmek istedi. Şora anyklamak isleýärmi? Dogry, anyklamak isleýän diýip Öwelberdim öýdgelerine gaýrat etmedi. Gaýtamiler onzady. Sultana gelip goşan maglumatlary görä. Eýranyň Maşat şäherine ingilisliň 4000-den ibarat uly goşuny Zakasbek girmäge taýýarlanýarmyş. Bagyşlan Genzim Türk. Siziň sultanyňyza Maşat sewitlerindäki ingilis goşunynyň sanynyň 3-den 1-ni aýdypdyrlar. Ehtimal şeýledir. Hawa ýakynly Zakasbeden Dorrer atly bir senagatçy Maşatdaky ingilis missiýasyna bolup şo goşunlary Zakasbek girmek hakda gepleşip geçiripdir. Olar hereketiň wagtyny anyk bellemeselerdi. Mumman araşypdyrlar. Onu bilýäs. Edilhanyň ingilislerden kömek sorap gaýdanam bileýäşger. Ýöne heni ýeren bide mälim därli atlaryň bolmagy mümkin. Öwelberdi ýyçyn gepledip, onuň Uras Serdar barada bir zatlar bilmekçi boldy. Şondan 4 gün soň Uras Serdar öz ýakyn kömekçileriniň birini Maşada ýiberip, ingilis generali Mallesonla gepleşip geçiripdir. Malleson Uras Serdarla geçiren gürrüňlerini alalaşyk şertleşigini ähtibarsız görýär. Näme üçin? Genzim Türk şupurdatdy, ilşe mahsus bolmadyk gönümellik bilen gürrüňleşini sorup berdi. Ýöne ol özüniň bir ýagdaýyny tiz duýdy. Onuň ýüzüniň ýuka hamlary ýygyrlyp tiskinip gitdi. Boyunyň ýoýun damarlary bir takatlyk bilen tartylap başlady. Ýüregi gürtüllap urdy. Uras Serdar bilemeýälim bolşuna görä, Mallesonla gepleşige garaşylmadyk ýagdaýlarda girişmäge mejbur bolupdyr. Ol özüniň ýakyn kömekçisi Nazarbegi bilen ýani türkler bilen gepleşip geçirmek üçin İstanbul'a urdan eken.
Ýoly bilet bolup Nazarbegi alyp gaýdan adam bolsa, İngiliz işarty bolup çykypdyr. O Nazarbegi İstanbuly däýerlen maşady. Hut İngiliz generali Malesonyň ygtyýaryny alyp barypdyr. Maşatda İngilizler Nazarbegi götürse ogluny taklap. Uras Serdaryň ýygynyň adamy ýörpdirler. Şeýlelikde Uras Serdar biýalaş Malesonyň şaklygyna barmaly bolupdyr. Onuň ýaly tekliplerini gögünese kabul etmeli bolupdyr. Ýöne men aňlaýyşyma görä, İngiliz generali ilki ýözüne ýutulman soň şo gepleşige mümkinlik edip oňa şübheli garaýar. Ony ýözüniň aýytly hereketleri üçin ähtibarly tutary kazaplap bilenok. Ýöne general ony ünsünem düşürenok. Genzim Türk ene bir ýyl üýşönüp oň iýini düýrüp başlady. Sebäbi ol Nazarbegiň orta ýolly ogurlanyp maşada alınıp barlaşy barady. Dünýäde özünden başga adam bilýän öýdüp gumanam eden okdy. Genzim Türk'ün mundan artyk bir ýerde durasy gelmedi. O gidermen boldy. İngiliz özünden akylly bilenem. Özünden mekir bilenem iş talyşyp. Dost bolmagy halyan näler diýip Genzim Türk içinden pikir gurdy. İsali bütün ömrüni aňtamalydyr. Tapmagy çalışmalydyr. Şo bir wagtyň özünde üçgärligiň başarmalydyr. Ol munuň üçin ýolunyň sagynyny, solunyny, ýeňse tarapyny, gabat garşygyny görmegi başarmalydyr. Öz behwidi bolmadyk ýerde ulak eglenmelem däller. Kör köpügi haraşlamalym däller. Şu pordatda Genzim Türk'ün galawplygy artyp, onuň urugy paragatlygy bodurup urapdy. Bu şonuň üçin ol, orta ýurtlary boýunça İngiliz işaly gullugynyň garry enesi, General Bailey'nin hemişe gowy görüp, hem de aýratyn tekrarlap aýdýan ýokarky sözlerini täzeden bir ýadyna saldy. Ýerine turmak üçin gowsuny jüredi. Elbetde ýögöz berdi terkerde özüň bilýän. Ýelçiniň pişesi bir ýeriniň amanat gepini başga bir ýerine ýetirmek. Başkan gepini gursa ýydyna ekitmek bolýar. Menim näme? Size aýtjagym aýtdym, eşjagym eşitdim. Inem ruhat bolsa ýola düşdüm diýen. Ýola düşdüň ýol tenki. Baranyňyza sultanyňy aýdyň. Bize hyýanat etmese, oň bize kömek etdigidir. Biraz wagt bugün dinläp durýar. Bu adam üren ýetakylly, duýgur, behimli adam bolmaly. Muňa hirsap gürleşeýin. Genzim ilçi. Şu ýerde meni inkite goýan bir düşünýeklik bar. Geňdat. Siziň sultanyňyz Zakaspi oblast soветini İngilizlerden goramak üçin goşun kömegini ödürlüyor. Bugün mü olmasa, şu ýerde bir şühili emmazyk bar ýaly görünýär. Genzim Türk, özüniň Türk sultanynyň ýelçiligine kepil geçýän möhürli gaty gursak şühünden alyp, ony ögöz berde tarapy tutdy. Men ýelçi. Ýelçide ölüm ýokdur diýlendir. Ondan men taňa şunu aýdaýyn. Sen sultan bilen taçakly atnaşýamyň, ýaraly garpyşýamyň. O men durmuş mütelama ýerenok. Aýt diýdi, aýtdym. Aýdylanyny eşitdi. Eşitdim gösteram. Öwelberde bir ýyl alyharmak ýagdaýda galdy. Gaharynyň gelýändigini, howatyrlanýanlygyny aňşyryp bilmedi. Ilkilerine Genzim Türk hem öwelberde bilen alyp barýan gepleşigini asla götün çekilmekçi däldi. Olany özüne tabiň edýänçe, özüniň köne hemde täze heňleriniň hemmesine hiňlenip görmek ýürüne dup gelipdi. Emma ol öwelberdiýiniň ýeti duýgurlugynyň howatyr etmän durmady. Bir yerde artık durası gelmedi. Yerinden turdu. Gapa goloy varıp ayak çekti. Yoksa da tas bir zat undan ekenim deyip eýdine görüldü. Türkmenin gözleri yanıp durun oğullarının yine de bir yerine sultanımızın sargıtlarından bir yerini aýtmalym gölün men o gabat gelip bilmedim. Kim dollayıp özberdi on bilen içken ılıklarını. Onu unutmadık bolsam palkovnik Gara Dumanı deyipdir öýdýän. Ol birinji jahan ruşunyna Kawkazda Rus goşunlarynyň hatarına hereket edip bize ýagyn türklere garşy uruşa atlaşan türkmen adam bolmaly. Genzim Türk çykyp gitdi. Öwelberdi ilki başta Genzim Türk hakda düýpli bir zady göwnünde getirip durman. Ýöne bulaşyk zamananyň sergezanlarynyň biridir diýip pikir eden bolsa-da. Ol Gara Dumandynyň adyny eşitenden soň bir hili mümkinligiň çoň ýerine böküp düşenýär boldy. Onuň Gara Dumanla bolan garaýşynyň tegelek töteginiň ýene de bir çeti gädirenýär boldy. Türk ýelçisi Gara Dumanlyny üren gowtanaýa.
Olan nerden bilip ýörkä? Ol ki gara dumanly bilen gürleşip, ulalaşyp, soňra men ýanyma geleýdimkä. Gara dumanly Sovetleri ikili diýemkä. Agaç ýarskynyna gider diýilende diýemkä. Açyk bir zady göz ýetirmän. Anyk bir zady aýtmak kıyyn. Öwelberdi gwardiýa atryadynyň howulsyna gelip paýtugyny düşenni. Dürli masklara türgünleşip ýören esker ýigitleriniň göçgünli gülküleri, şowguny tesler tappak edildi. Komissar bir ýerde bir şady horramlygyň bardygyny aňsady, bir wada oňa ähmiýet bermedi. Ýöne 40 oly ýigidiň hemmesi kenedem gelip durýardy. Edil şo wagt hatara duran eskerleriň arasyndan bir saýrym çykdy da Öwelberdiň alkyny kılıp bardy. Ol barşyna da harby türgünleşip geçýän komandiriň üstünden boýurgunyp ard edip başlady. Başyň gözüňe dönen daýjan. Diýişiň ötýän bolsa, şu kemenlere putura gaýtsana. O maňa hiç gün berenok. Hatardan öňe çykarýady, şol törpüsini hürrelep, kellemeyecek bolup dur. Biýigit Öwelberdiňiň öz ýegenini. 3-4 ay mundan öň gelip, meýletinlikde Milli Gwardiýa atryadyna goşulypdy. Öwelberdi ilk onu üns berip diňledi. Soňra onuň hatasy sady rewişde ýalrap duran göreşlerine garap duruşyna içini gepletdi. Wah, ýigit başyňa dönen. Sady bolýandy. Ardeçek bolsaň, adygymy galty bolýady. Geýmeşigmidi täzerep berindi. Gara, häzirlikçe gözüňiz ady ele. Yatyp durýan ýerime darışkanlykdy. O zaman hem şunu ýigidin türtdiýä diýip Öwelberdi ondan sorady. Komissaryň bu sözleri Allah şükürün gulagyna da iýilmedi. Ol özüniň keni gogzamadyk gurtawnyň dergözüni asmanda dowam etdi. Pirnadar kakam meni aftansiýa getirip, ot bile aşky wady urduny. Ilki bilen berden barşyňa Öwelberdi daýyň tapgynyna, öňe şoň ýanyna bargyny ipdi. Ondan bir adar berjek bolsa, çekinmegende şoň aýdaýyny ipdi. Öwelberdi bir ýerde bir sındaky adyň ýokdugyny göz ýetse-de, gara sady ýigdiň göwüni üçin soragyny ikinji gezek gaýtardy. Komandir saňa näme diýe? Allah şükür ay ýaýdanyp, bir wada näme diýjegini bilmändim turdy. Gurok suýudyny. Boynuny bir gapdala gyşardyp, naýyn zar söýledi. Daý, ynanay. Men çoluk bolup görüpdim, toklu wakyp görüpdim. Ora borup, döwüp görüpdim. Emma şu tüpüň diýilen zat bilen şu ömrümde iş talyşyp görmändim-de, şuny aýdýan. Bilen gören zadım dälle. Ýöň näme tüpüň diýen zat görmänmidiň? Allah şükür inni ýöňki ýaldazmaş dälle. Ol biraz köşeşipdi. Görmesine görüpdim. Mehin galadan ýokurrakda dağı içinde top yatanyň goýunyna goýun wakyp ýörkem. 2 tane atly poşy goşumda gelenne. Şolaň biri maňa tüpüňni attyrjagam boldy. Sen atmadyňmy? Ýok, atmadym. Olaň biri tüpüň atyp gördü ýa beýleksi bolsa, şoluk ahmal bolaýmagyn. Ataňda tüpüň dep ýandyr. Käwat şıpırtmaňdan agyz halaýmak häzeten batyr diýe. Men näme bir tähir sada adam bolumdan soň atmadym da. Gorkupdyň da diýip Öwelberdi bir ýytyar ýylgyryp goýberni ödem duýmady. Ey daýjan, häsiýetini bilmeýän atyň sagyrtan sypama diýipdirler. Gaçyrak duranmy kem görmedim de. At çapmagam kıyın at üstünde kılıç tigirmagam öwrenip barýan. Ýöne daý tüpüň atmak diýen zat maňa başardan okda. Öwelberdi pikir etmýär. Saňa şu tüpüň atmagy öwretmek, guş tutmak, towşan aglymy üçin gerek bolan bolsady. Onu saňa şuny öwrenýän durmazdyk. Sady bolýan ýegençigim. Gadaply garpyşyklaryň, jan gerekme pyşak diýilýän pursatlaryň bolaýmagyny ýahtymallygy hakdy. Haýyp sen bilýän zadyň ýok. Bolýaýagyn. Men seniň komandiriňe tapşyran, olenni saňa käýemez. Allah şükür arkada alynan soň özüniň gatyrganmagyny täzeden delillendirmäge çalışdy. Bularyň buýurýan ýumuşlaryny göreňdi, ýeňsizem barym guruşýa. Göwresindäki göýüşini götürmäge öz gurbatyny ordan satýan bir ýerini ata mündirip alyp geldi. Darnagyny tiken rumadyk adam ömür ok degip ýaraly borum diýsene. Men şonu da onu ýaşyl geçecek bolup, onu atyň üstüne mündirjek bolup, onuň elinden çekýän. O bolsa men aşak çekýär. Tasatdan agdarypdy. Sen atdan düşüp, onu götürüp ata mündirmeli keňde ýegen. Oho! Beýlesin odanlar, sen özüň şo ýerde taşlardy, aty gamsa basaýardy. Hatara duran gwardiýa eskerleri heder edip gülüşdirer.
Hatta saklanyp bilmeýän öwüz berdiğiniň öýdem göwün goşduk güle ýylgyrdy. Şo wagt gwardiýa atryadanyň komandiri Mehmet Gurban gelip öwüz berdiğiniň gulagyna pışardap bir zatlar aýtdy. Ol kelledini penjelep nagyra çekdi. Diýmerini biziň aramyzda Han Mehmet sadanyny ýok da diýip öwüz berdi öz ýakyn garyndaşy ýogulyny ýaly daglanıp gürledi. Han Mehmet sadanynyň jetedini ýerdi. Atryad komandiri Fägin men jogap berdi. Yssuwady jetediň anzar worksy boldy. Biz şoň şuň ony öten gece 15 atlynyň uğratma bilen öz gobraryny uğratdyk. Öwüz berdi ahmar bilen hırsyndy işläp bir gapdara şekilli. Gaşlaryny bürjeşdirip ýüregine soğdum iňe tanzyran nekstyldy. Han Mehmet sadanyna o katanyň Seyit hojady anykmy? Anyk. Biz olaň dördünem atyňy alyp gaýtdyk. Kamerada ýeke-ýeke taklaýas. Olaryny biziň elimizden diňe amanatyny tapşyryp barlar. Ýöne komissar şu obul sowetdäki gara dumanly Seyit hojany bir kedek sorady. Oraya tek şähere getirilen oklar diýip men oňa ýalan sözledim. Olary uşurmadym. Sebäbi olaň ikisi de Paşa döwrüne polisiýa gullugyna biri işlän adam. Bir tokoyda Kemaly gelen şagallar mykad edim. Olara inanmadym. O gelipsiň. Ondan maňa hut şu wagt Seyit hojany görmek gerek. Oňa özü ýertirden bäri bir sekli siziň bilen duşmakçylygyny talap edýär. Mehmet Gurban Seyit hojanyň oturan aýna penjerede tamamyň gapsyny açdy. Tamamyň içi garankydy. Azgar howasy agyrdy. Ýakymsy ýygy burnuň urundan gözüň ýaşardy ýady. Gap açylandan soň tamamyň içine azyk ýagyty düşüp bardat aýyl-saýyl bolup görünýär. Seyit hoja arkadan diýwar berip oturan ýerine dagrakdan sargylt murtlaryny sypaşdyryp özüni epey bir adam ýokmyny görkezmäge çalışdy. Seyit hoja keltezik ardynjyrap bir az böwrüni diňläp oturdy. Soňra ol seyrekden öskün gaşlaryny bürjeşdirip gyrsa sypata berdi. Gelegurt ordusyna goşulan it adatça atylýandyr. Seyit hojanyň otlukly nazary, aguly dili, öwüz berdiğiniň gahar gadygyny joşturdy. Tamyň ortasyna sütün ýaly iki ýana araň atyp duran Seyit hojanyň göze ilginç, bulanşok gözlerini aşaklyk bilen syýrlady. Soňra öwüz berdi içini gepletdi. Munyň kenidem demden haşylyp etilmändir. Oňa şu pursatda kesitli jogap bermek gerek. Sözlemek geregini Seyit hoja ýene-de öwüz berdi ýetirmedi. Şumlugyň diýri alamaty bolan bu adam demir dyrnakly penjelerini öwüz berdiğiniň ýakadan aňsatlyk bilen aýrardylar. Gaýtam ol örj alyp deherini gaýgyrman pürkýärdi. Dowma bilip goýun. Maňa büdüreseň gaty büdürärsiň. Meni garanky tama gazap goýanyň bilen bir iş bitdi diýip hadaplamagyň. Ýok, ol asla beýle däldir. Birden ikimiz oturan ornumuz çalışmaly olaýmagdan mümkindir. Seyit hoja diýip öwüz berdi, aram ses bilen gürledi. Bilip goýun. Tyýygyň üstü atarly ýoldur. Sen diýini küze dogan terçe. Bugün maňa jürküllemeni öwretsek bolýarmy? Oýuna giren utmak üçin, uruşa giren ýeňmek üçin girýändir. Seyit hoja gürlendi. Onun ikat yoğun yumurtgosy ýaly alym guly menekli ýüzüniň hamlary ýazylyp bürjüşip gidýärdi. Ödüniň awazyny beýsirat ýüzüne çykaranym eňdiýärdi. Seyit hoja ödüniň benni bolmagyna garamazdan barha gyzýardy. Öwüz berdi bolsa, onuň tersine adat sowukkanlygyny gollan beren okdy. Ol üns berip Seyit hojany boýdan maşa gözden geçirdi. Onuň eginlerindäki köne polisiýa ýegin maşyny güne renkösün galyň matadan dikilen dik ýaka kiteriniň eginlerindäki keçekleri gara gyýaz bolup kirläp giden sary pagonlaryny, belindäki ýaty gaýş kemerini, aýagyndaky ökseleri gyşaryp giden ýadygyny, başyndaky öskün tüýlü köne telpegini siňenlik bilen syýrlady. Beýeşikler könerçen ortalardy. Heni gidem onu äpet hemde haýbatly görkezýärdi. Sen kime ýara götürenini bilýärmi? Oňa bilýän. Diýip Seyit hoja barmagy bilen eginlerindäki solok renkli zerli pagonlaryny görkezip has iç ýakys görledi. Men bulary köp ýyl bäri göterip gelenlerin. Bulara ýöňem ikili edenlerlerin
Innem olur ikilik etmerin. Men sizin hemmeňizden dynýansam, men orta ýolda taklajak güýç ýokdur. Özberdiňiň gahary dıkyn alyp damagyna doldy. Bolsa da ol erkiniň wagtyna el alyp ýetişdi. Ýüzüni ýerden galdyryp paragat seslendi. Ol peltepeleňi kelläňden çıkaryp taşla. Sen özüňe ne hil ýoğuz kysmatyň garaşýany bardy oýlan. Teyit goza, akylnyň adaşany ýaly gat ses bilen jakkylap güldü. Ol özüne jeda berler diýip asla pikiremeden okdy. Onuň keni ýüzem hörpü gat ýokurdy. Dogma, ýüzüňde bäbek tüýüň tozgulap dur. Durmuşda entek gören zadyň ýok. Maňa jeda bermäge sen diýişiň ötmez. Diýeden ol pil badilerini unutmagyn. Ondaňam, men senden ýarty ýer kökän artyk ýenim üçin saňa şunu aýdaýyn. Bire ýylyň garşysyna giden, bir de joşkuny ýylyň garşysyna giden todor. Siziň şo öllerlen atlyňyzyň oko tutulmagy, size suw kädiniň suw ýoluny synýanyň ýatladýanlygydyr. Sen demden haşyrlygyň goýdy. Yaraly toparynda näçe adam bar? Şolaň goly düşmän galanlar kimler şolar aýtdy. Olar saňa näme üçin gerek? Özberdi diýişinden syzyryp gadaply gürledi. Olaryň köklerini ýeke-ýekeden boýa köglän ýaly edip köglemek üçin gerek. Ondaňam, sen diýeden uly pillýäniň kim? Seyit Gozaň birden gözi betelip gitdi. Emma ol öňkü bady huwalyny taklajak bolup çalyşdy. Az wagt alňasama. Onu hawan kimdigini öz gözüň bilen görersiň. On gadaply buýruklaryny öz gulagyň bilen eşderdiň. Atriat komandiri Mehmet Pelwanyň sabır käde pürepür bolup, Seyit Gozaň ýakadyndan penjan urdy. Onu erk kakýanlyk iki ýan silterläp başlady. Edel şo wagt asmandan patlap gaçanlyk gara dumanlynyň kömekçisi açyk kapyda peýda boldy. Ol gelişine de Özberdiň gulagyny pişirdi. Siz gyssaly komissar Pankeniň ýanyna barmalydy. O şey diýdi. Bir ýerde gopýan garatada üns bermeýänden bolup, gelişi ýaly çykyp gitdi. Özberdiňiň ýüreginiň törünü bir damar tartylap mümkürlük bilen eritip gitdi. Seyit Gozaňyň diýeden uly pilwady ýanyma gerem, şok gara dumanly bolsa gerek. Ol bir ýerden udaklaşyp barýan kelte boýly, çakkan hereketli adamyň ýerininden mümkürlük bilen garady. Soňra ikirjiňden men Mehmede ketgetli tapşyryk berdi. Seyit Goza dagyny aýra-aýrylykda taklamaly. Hiç kim bilen duşturmaly, gürleşdirmeli. Erteden giýje goýman. Bulaň dördüsinem harbi tribunalyň ygtyýaryny geçirmeli. Şi işe saňa tapşyrýan, düşündimmi? Düşündim, diýip Mehmet Pelwan anamly jogap berdi. Özberdi Sowetiň uly gapysyny nazarlap uranyny. Onuň kellesine garym gatan pikirleriň bir gideni möwzalyp urunýardy. Şo pikirleriň içinde oň kalbyna anjyklyk döredýänini, gahyny getirýänem bardy. Hatta alkem hügötünü götürýänem ýok derli. Ol diýman oýlanýardy. Seyit Gozaň gollar saralga tutsaglykda oturan wagty. Pişik kaýbatyna tanylmagy näme alamatka? Omuny ýönelge edýänlerdir. Birini arkadan diýren bolup edýänkä. On arkada ýönüş kimkä? Özberdi. Şu ýyly pikirlerle gümra bolup, Sowetiň agyr gapysynyň ýatymy tutuwagyna ýelini ýetiren wagty. Garaşylmazyk duşuk boldy. Onuň gabat garşyndan ýüzüni göýe tutup gara dumany petepet çykdy. Onuň batnakly sözleri Özberdiňiň ýüregini bulady. "Ha, komissar, gwardiýa skerini atyp öldüren ganhor banda başlygyna rewolýusiýon şäheri görmäge bogunyň ismeýärmi? Adatça ýüregi ýuka adamlar söwgeşe girmeýärler, egerde gara dumany sözüniň soňuna aýtmanyňdy." Onuň bu sözleri Özberdiňiň gatga gaharyny getirdi. Ol gara dumanla algysa jogap berdi. Harbi tribunal oňa näme jeda bermeligini ikimizden gowy biler. Onuň üçin tribunal gerek däl. Deslap gümüni çekmeli. Sen ýüregiň etmese, o bolmaz. Şol atyşyk meýdanyna ýigitler sen isleýişiň ýalydan bolsalar, ondan günäsen sowabym özi bile giderdi. Emma ýene geç. Harbi düzgünlere eýermeli bolar. Ondaňam, näme? Bular aslynda ýol ugrunu gürrüňler däler diýjek bolýan. Şunuň bilen Obul Sowetiň işigine, ona da Özberdi bilen gara dumanynyň arasynda bolan gepleşik belli bir meseleni çözmen tamam boldy. Emma Özberdiňiň ýüreginde mümkürlük gozgolaňa
goýýan gara kölgesi çar tögerege urunup başlady. Be gara dumanly Seyit Huzan Gazal Gwardiýasynyň üstüne yaraly çolanyny bilen ok. Garakçynyň getirilip garangy tama gawalanyny oňaýdan adam ýok. Bir ýerde erişiň bir uzy şu gara dumanla gelýän bolaýmak gaty mümkin. Seyit Huzanyň tutulmagyny oňa gwardiýasylar aýtmandy. Garakçynyň gola düşmän garyn nökerleriň biri aýdyp bilen bolmak mümkin zat dälmi? Gelin tek biraz kesim sıkarman gideyin. Häzir gara dumanla Sowetiň içinde uly işler ynanlan komissar hökümine garabyň goýun. Egerde onuň bir iş bilen panhan baglanyşy bar bolsa, onuň ýüze sıkarman ok gelip bilmez. Daşyndan görä ýeňde gara dumanly bu wagt gaty-gadaply görünýärdi. Emma işginlik bilen ýene-deňde belli bir röwüşde gara dumanlynyň salynyň gowşokdugy duýulýardy. Ýüreginiň pelwan damarlarynyň biriniň wehimli tartylaýanyny syzyryp durýardy. Onuň reň köçük, ýüzi salyk görünýärdi. Ol Seyit Huzanyň akmaklygy derarly, özüniň gizlin sırlarynyň üstüniň açylaýma kopynyň daş därligine göz ýetip durandyň. Häzirden özüniň daşyny çepaýlap, gizlenmä bu kedinýänligi heni köplere belli däldi. Gara dumanly kişi gorhanadan alyp giden ýaraglaryny hut şu Seyit Huzanyň özüne tapşyrypdy. Derur bolany, o berlerinden atyryap dönmegdi, şoň özüne ananyp dagyryn. Özünden biýigini şereket edip çoçgora solaşan Seyit Huzany halal etmek üçin gara dumanlynyň nähili agyr oýlardy ýola ataryan gakdy, ýene hiç kim pikir etmeýärdi. Gara dumanly özüň Obl Sowetiň sastawyny aman saklamak üçin şu pursatda her edip Seyit Huzany benlilikden boşatmaly, ýa-da ony hiç kim bildirmän gümlemeli. Şu günni hut şu tagatda gara dumanlynyň öňünde duran iň bir zerur gezipe şundan baratdy. Öwelberdi komissar Pankin'in gapsyny açanna, kabinetiň içinde gopýan garadat uludy. Ýaşy 60-dan geçen gara geyimli bir goja hamlary goşor tünklerini sırlaşıp giden gataňsy ellerini öňe tutup, Pankin'in ýakadyndan toglap tutup onu gyssaýady. Dişlerini tızdyryp gyjyrdaýady. "He, Pyotr Ivanoviç, biziň eriz hökümetimiz sana deputatymyz diýsegem boljak. Ertigiden başlap hiç kime çörek paýy beriljek dälmiş diýip bir gürrüňmi? Ödem şo gürrüň, ýer içinde şeýler ýaýrapdyr, göli hut şäheriň göwresine sygman onu ýaryp barýa. Şo gürrüň senmi? Adyk gutorýamyş diýerler. Elle barjasynam Sowetiň gopbamdyk komissarjyklary udok bir ýerlere ogrunça uradypmyşyn. Kese ýurtdan goşun ýarag sorap aljakmyşyňyz diýerler. O ne hili? İşçileň ýarpysyny goşuny çagyryp aljak bolýamyşyňyz diýip aýdýarlar. Eger şeýle etseňiz, mehriban bolsun. Parawoz kim sürür? Demir ýoluny kim bejer? Ustahanlar gower boşap gal bermeli bolarmy? Näme adam ýaň? Jogap ber. Pankin ilki elini daldalap gojanyň gursagynaky soňsuz myşmyşlaryň paýagolaryna garaşyp durdy. Soňra gojanyň burusap tütäp duran gursagynyň entekler egzerildärligini aňyp beren ses süren öýlerini. Arxip daýy. Gusto diýmen soza bolýardy. Maňlynyň burşok bolup akýan deri ýygy-ýygydan ýeň bilen tersleýin oňlaryny tipirýärdi. Soňra ol birden üşörlüp Pankini çiňerlip seredip durdy. Arxip daýy. Beýle zatlar ýok, bolubam bilmez. Gojanyň öňküden meter gahar geldi. Bolup bilmez diýämiň? Dekdüýüniň ödünne. İşçileň çörek paýy kirbenkeden 2 çepbere getirilmedimi? He? Şo bolup bilmedimi? Ýöne dogonjugum, dogry aýt. Biziň adygymyz ogrunça gaýsy güm gitene uratdyňyz, he? Näme üçin uratdyňyz? Pankin gysany, Arxip daýy. Şu ýaka walla senki. Şu günem, ertirem. Näçe toglap tutarnyň tut. Ýöne açyrak edip aýdaky. Baýylgan gürrüňler nerden çykdy? Usta jüzüne näk tagajykda eplerini kağıt alıp, onu Pankinin gözünün öňünde silkelep durşan jibirnýär. "Anha, ene şu ýerden görýämiň şunu, he?" diýdi. Pankin usta Arxipiň galgydyp duran kağıdyny eline alyp, onu ýazlanlar okumaga durdy. Öwelberde orta bir ýerde gopýan garatada aňk bolup synedip durdy, oýlanýardy. Gozy ýanyna ýurlaşdyr bilen hut işläp duran ýerini gaýrypdyr diýip içini epletdi. Gozanyň egnine gara ýagdan eýalan işeşigi bardy.
Onun ayağındaky gonşly batinkadynyň şep taýynyň aşagy gasan bolmagy çemeli. Onun bir ýelinden ýüp bile tarapdyr. Arhip ustanyň gözündäki äýneginiň bir gözüniň aýnasy zuwa zaýrlypdyr. Pankin aralykdan bir çemin tapyp, Arhip daý erteden başlap işçilere berilýän şöregiň möswerini iki arttyrmakçy diýdi. Onu ýyl arttyrmakçy diýip usta tamakin nazaryny Pankin ýüzüne dogurlady. Çörek süýüňde ýüze salaty urbaň bolmasa, adamlaryň çörek paýy näde bartdyrjak? Bilýämiň Pyotr Ivanowyç, jemaat agar howdura düşdi. Aşgabat deposynyň işçiler tap-tap bolup köselere bozup çykdylar. Baş-başa da zan-zana. Olar hutteň öz ýüzüň göretler gelýär. Öz saýlan deputatlaryň sözüni öz guloklary diňläpler gelýär. Ýör, olaň arasyna baraly. Pankin ilki uludan bir demin alyp, aýgytdy urtup ata girdi. Stoluň bir çetininde duran öskün gaşly papagyny kellesine çümre geyip akşamlandy. Soňra öwgederde öldürüp. Ýagdaýlar şeýle komissar diýdi. Öwgederde bir adamym ýa-da şekilip bolmazak ýagdaýyň bardygyny gözüne ýetirip bütünle ketitli görledi. Tewekkellik etmeli. Adygy şu wagt işçileň gözüniň alyna çörek şähertmeli. Diňe tapmaly. Hana adyk. Ýok da nirden aljak. Tapmaly. Diýip öwgederde ketitli görledi. Diňe tapmaly. Bolmasa işçiler bilen Sowetlaryň arasynda anamsazlyk ula gider. Silemazlyk bilen bir-birini ağırlan atalygyň arasynda dören anamsazlyga meňdeş bir ýagdaý emelegiler. Arhip daý öwelberdiň burşuna geň galdy. Adyň şeýle tigi tapyljagyny gözüňe getirip bilemok ýigit. Sen gaty agyr ýükü boýuňa şeken bolmasaň ýagşy. Sowetliň mukaddesligine dil ýetirilmeli üçin şu pordatda diňe şeýletmeli. Pankin Arhip daý bilen Aşgabat deposyna gitdi. Öwelberdi orada kömekçisi Şamrady ýanyna alyp Söwda hannasy Halat begiň öýüne tarap ýola düşdi. Tomyň başga günleridi. Komissar Kuliýew birden gürümjürüm bolaydy. Bir günläp ondan gördüm bildim bolmady. Kuliýew gözlemek işi harby komissar Kopitov tapşyryldy. Ola Aşgabatdaky ähli türmeri agdy duňdyr etse onu tapmady. Soňky günne onuň kim bile gürleşip nirde bolany bilinmedi. Öwelberdiň gassagly bir işe çykyp başga bir şäherge giden duýdup, meýli her gün stansiýa baryp, iki tarapdan gelýän ýolawçy otlaryny garşalýady. Öyle çimerer bolupdy. Şagadamdan gelýän ýolawçy otlusy stansiýa gelip saklandy. Köpeglenmänem günne ora tarap geçip gitdi. Bu otlularym öwelberde düşmedi. Meýlis alyp gelen paýtun bilen ýygyny durundy. Ol ýaňy annen köfköçüne düşenni 12 san geýin uly gartaşan adam taklady. Olar ýöýlerini partiýa ilçihanasyna ertip gaýtmaklaryny haýyş etdiler. Meýlis boyun gasyryp bilmedi. Paýtun Kuropatkin köçüne düşüp Gulmatara tarap gönükdi. Paýtunyň oturan şokka takkally adam seňriginiň üstündäki pensiýasyny akşamlap parça gürläp başlady. Ol özüniň uly şirin ofisier dogonyny bir türkmen goçunyň atyp öldürýäni gakdaýtdy. Bu habary maňa şu ýerdäki partiýa ilçihanasy ýollapdyr. Meýlis atlary maýdana sürüp barşyna gojalyň gürrüňinden üýtüşik bir many aljagym bolup duranokdy. Onun öz kalbyny gopýan garazat başga zatlar hakda pikirlenmäge maý berenokdy. Şokka takkally adamyň ýollaşy iňçejik sesi bilen gürrüňe goşuldy. Bu ýol habaryň käbir tarapyny anyklamak isledi. Sen dogonyňy türkmen goçta atypdyr diýdiňmi? Maňa bu habar partiýa ilçihanasy ýollapdyr. Maşadamy? Hawa. Şo türkmeniň atanlygyny gözler bilen gördülemmi ki? Onu biljek del. Ýöne atdy diýilýän türkmeniň gözüni gördüm. Orta boýly, eginler teredilep durun ýaşyk eken. Burnuň aşagyna pazalyň kölegözi kimin gytyjak murtam bar. O ýadyr nirde saklanýar. Topçulaň snaryad skladyna. Özol ören gizlin hemde berk saklanýar. Atyrly diýilýän dogonyň jetedi nirde saklanýar? Onu özüň gördüňmi? Ýok, göremok. Ilçihanada saklanýar diýip aýdypdyrlar. Inni görjek. Men şu şäherden 30 ýyl bäri ýaşap gelýän. Emma türkmeniň ne hakkana erini bulanyny henüz göremok, eşdemogum. Dogonymyň ölümi maňa uly ýetdi. Başym şaşdy. Nirde hakykat, nirde galplyk. Onu göz ýetirip bilemok. Bir de bir sırly emma bar bolmagy mümkin.
asyk bir zat aýdyp biljekler. Meýlis olary barmaly ýerine ertip, aýdyny durunny. Oly pesli ýol geçýänse, hiç bir zat bolmadyk ýaly atuda gaýtdy. Atlaryň sazlaşky toýunak gurşuna diň salyp oturdy. Ýöne şo wagt Meýlisiň aňyna bir pikir solaşdy. Şo topçularyň goraganasyny saklanýan adam öwelerde olaýmasyn. Meýlisiň ýüregine dogul düşdi. Ol paýtugyna goşulan atlarga sap başlady. Şondan gaýdyşyna ol göni harby komissar Kopitowyň ýanyna bardy. Bulun ýagdaýlaryň hemmesi hakda oňa jikme-jik görüň berdi. Ol şuňra oýbatdy soňra. Hökman barlap görmeliydi. Harby komissar birinji kömekçisini ýanyna çagyryp oňa kepildi görkezme berdi. Hut şu wagt dol söwüş taýýarlygyna eskerleriň bir rotadan topçularyň howurdan alyp bar. Bu hakda hiç kim iştat bilmeller. Topçularyň ýerleşýän ýeri daşdärli. Kopitow bilen Meýlis topçularyň howurdan baranlaryna ilk howla goýarmydylar. Hasanna ileri tarapdan ýargyly eskerleriň tüýüşip gelýänini görenlerini, rejen geň därligini aňyp, derrew dergede gorugçylary dergeden giňden açdylar. Bu topçularyň howlusy ýürek gaskynç bir tukatlykdy. Bütün töwerek matam görnüşünde. Ulu dergedeniň her gapdaryna bir gara baýdak aşak egilip atylyp goýulypdyr. Topçularyň ştabynyň gapsynyň ýokarynda bolsa, çaklangyrak portretiň daşyna gara mata çekip atypdyrlar. Kopitowy sıçanyň guyrugy ýaly inçejik sarja murtly, kiçiçin ofisier garşaldy. Onun ýüzüne künji pürkülün ýaly çintik-çintikdi. Gara gaşly papaganyň gapdaryndan çoğup çykyp duran bugur-bugur saçy da ışnaksa sardy. Ofisieriň ýüzi ýowuz hem hyrsy görünýärdi. Kopitow paýtugyndan näşip gaňra ofisiere ýölendi. "Ýör, snaryad skladyň gapsyny aç" diýdi. Ofisier Stepaşin örgökden geldi gyssanny. "O bolmaz. Näme üçin? Ýöreýte buyruk bolmasa, oň gapsyny açmak bolmaýar. Men harby komissar, açmaly diýip buyruk berýän. Men açar ýok. Gapsyny döwüp aç." Näçe nadaraly etsedi. Stepaşin skladyň gapsyny açmaly boldy. Skladyň agyr gapsy ýaňy ýarym açylanyna Stepaşin elleri bilen üskün saçlaryny penjelep ank bolup galdy. Tutuş göwret hüleýlendi. Harby komissar garanky tama gabylyp goýulan kulyfy görkezip, "Bilemem etdiňiz" diýip Kopitow gylbyrak sorady. "Bilemok." diýip Stepaşin iki tarapyny deňlen şekilde kesitli jogap berdi. "Bu zatlardan men habarym ýok." "Täsin zat" diýip harby komissar aýdyp goýberdi. Soňra kuwatly güýç bolup duran topçular bilen arasyna tow düşürmezlik üçin gurrun ehäň ütgetdi. Belkem kulyp bir nädor hereket edendir. Stepaşin gören mekir adamdy. Ol ýüp bilen mäkem saralyp goýulan kulypyň gol aýagyny boşadyp durka, pikirini çudumlap ýetişdi. "Ilkä bu zatlar hakda habarym ýok" diýip innem kulypyň Eýran tarapdan gelen ofisier tuman ýansy atyp öldüren adam hökmünde aýplanýanlygyny mojik gurrun berdim. Özüm oňusy ýagdaýa galdyryny diýip oýlandy. Ol şoň şünem başdaky pikirini däňmedi. "Bu zatlardan habarym ýok. Kulyp haýhyr bir ofisier atypmyş diýip bir mışmış gurrun bar. Eşdemok. Asla kulypy şu wagt birinji gelip görüp duranyp, Stepaşin özüniň kalbyna ağırlaşan galawoplugy aňdyrmajak bolup ýoşetip aýtdy. "Merhumy jeteden ýerdi. Bilemok" diýdimi? Hatta ştabyň töweregindäki ýaz matamyň alamaty bolan gara baýdaklaryň haçan atylyp goýulanlygyny bilemok. Kopitow munun artyk soňra görmedi. Öwelberde soňky 2 güniň içinde gaty horlanypdyr. Onuň gözleriniň şögrede düşüpdir. Dodoklar darka-darka ýarylypdyr. Duruklar gysylyp, eňegi sürelip galypdyr. Sakal murty ösüp, berdaşly göwrede kiçelen ýaly bolupdyr. Öwelberde harby komissar bilen bir kujoklaşyp görüşdi. Soňra öwelberde murtluja ofisieriň bu zatlardan habarsyzlygyny aýtdy. Kopitowdagy harby komissariýaty gelip, bolup geçen pazygal waka hakda töwereklen pikirlenip, meselen şäjini bir ýana, harpynyň bir ýana aýyl etdiler. Netijede bir soldatyň gelip, topçulara şuun adyk berenok diýmegidi. Haýdyr ýokary şeýin ofisieri öwelberde atanmyş diýilmegidi toslama zat bolup çykdy. Öwelberde bir ýol waka şyn söz dogýança, yalan söz, yalan şeýini yalmar diýip bir näme oýlap tapan oýunjygydyr diýdi. Şoň üçin Sowet bilen topçularyň arasynda bir çigişikligi döredip, arada bir sowuk gatlaryň emele gelmegine ýol bermeliler diýip kefitledi. Kopitow öwelberde bilen dalaşdy.
Ol şeýle-de uruşun gizliň formasyna entek öýdleriň tejribeleriniň galtydygyny ýatlady. Hüşgärliň adam üçin ähtibarly penadygyny, hälisini unudy ýatyp oýlandy. Açaçan uruşun gölçegi başga bolýar. Haçan iki tarapdan gylyjyň alawly parlayan wagty. Aralykda akylly söýdi. Gorkoklugy, batyrlygy da ornuň alanyk. O ýerde bardady, golun kuwaty bilen başarynyň söýdi edip, harby adamlara maksud pikir gurdy. Komissar Kuliýew lukma yetmäge kiltini dikip, demir dyrnakly ýogul penjetini udadan asmaňyz azal bir gedek gultunup ýatgaldy. Orta boýly ýynçy at ýüzlü adatdan naşary parahat adam Aşgabatyň iň haýbatly hemde meşhur Grand Hotel mehmanhanasynyň ikinji gatynyň iň törüne otogdan çykyp, otogyň agdyndaky giň kabulhananyň bir burçunyna goýulan ullokan aýnan gabadyny gelip aýak çekdi. Aýnada öýe şekilini boýdan maşa tyynlady. Ol özüniň ýüzüniň gaýmak ýaly ýuky hamy bilen oturtma emeli şokka takkalynyň ýigrimçik tüýleriniň arasyna näýatlygyň bardygyny badabat aňdy. Takkaly kirpiklerine we gaşlarynyň tüýlerine garalanda has dygrakdy, ýigrimçikdi. Ol şodurun ýerine ýydyna dolandy. Köp wagt egilinmänem ýydyna dolanyp geldi. Innan takkalla, murtu da ýokdy. Yeşiklerde ýonky däldi. Onuň bu boluşy goguny düşüren ýylany biýgitýar ýadyna salýady. Eňegi taýparyp duran bu adam, inni 30-32 ýaşlarynaky adam diýdirýärdi. Onuň töweregine çiş ýören, öskün kirpikli gözleriniň ýatagy ýokdy. Onuň tiskinip silkinip duran göreşleri mägirsizdi. Bu ýal sowukdy. Ol daşyny göräýmä paragat ýal bolsa da, töwereg asryny güleýärdi. Ol aladyldy, galyp görnýärdi. Ýüzünden namsızlygyň, rehimsizligiň, ulumsulugyň we başgara äsgermezçiligiň alamatlary kölegerip durdy. Ol ýögürüp aýnaň öňüne geldi. Ýüz gözüni ýögüran synlady. Egirini jebisläp dikilen şal kostyum zalbaryny düzüşdirdi. Galstuk ýerine dakynan gara bandyklaryny bokurdugynyň ýumur dügüniniň üstünden mizan ýalyp diňledi. "Näme bolaýdy diýen kapitan?" diýip sarajyp şerdadi. Soňra gursak sözünden bir pasport alyp, onuň içindäki ýazylaryny okap başlady. Pyotr Ilyich Sokolsky. Saratov milisiýa upravleniýeti tarapyndan berilen pasport. 1890-njy ýylda doglan Sokolsky, öňkü student, jurnalist. Ol pasporty ýene öwrüp gursak sözüne sarly. "Götür zamany, geler zaman" diýipdirler. "Ne wagt, ne zamany? Muňam ziýan nägmez." Özüni kapitan diýip atlandyran bu adam, daş tapatyndan göräýäňde Söwda hannasyna çalym edýän ýal görünýärdi. Onuň hereketi bütünlüği harbi adam ýatladydy. Ol uzun hemde şola koridoryň içi bilen ýörep barşyna, gizliň hemde esgerdeňlik bilen gabat garşyna da, sagna sowalyny da hatda ýeňsi tarapyna düşýärlik bilen garynjyklýady. Kapitan James, mehmanhananyň daş kalgatynyň agdyna oturan mehmanhana ýerine çaraja baş egip salamlaşdy da köçe çykdy. Ol eline kaşamlanan hasany täzelikde götürüp başlan adam ýaly. Onuň hereketinde hasanyň gerekligini zerurlugy duyulmaýady. Kapitan mehmanhananyň agdyna öňden garaşyp duran jaňly paýtuny minidi. Targowaýa Jitnikov köçedinden geçdi. Kuropatkin proýektine düş. Soňra annen Kava köçediniň uğrundaky ýüwelir magazynyna bardydy. Şäherde täzelikde görünüp başlan bir müşteriniň şähere biletligi paýtunyň galdyrdy. Ol içini gepletdi. Her halda ýönürge gedip ýören adama däp bolsaň gerek diýip öz ýanyny çakyrdy. Paýtun Grand Hotel mehmanhanasynyň howurundan çykyp Targowaýa köçedine düşenni gün agyr gurusunu ýerden ýaň ýokary göterip urapdy. Bu wagt kebdesi tüňgerip giden bir goja eli bedereli düýbüne daş öýrülen köçäniň uğruna ahlas bilen suwlaýardy. Ol bir işe ustat bolmagy şemeli. Köçeden iki tarafa geçip duran adamlaryň üstüne birde damjany tysratman töwerek suwlaýardy. Köçäniň uğruna taşlaryň hapy-polary ýygnaşdyryp, ýoluň uğruna duran ýekat goşulan arabanyň üstündäki ullokan gapyrjaga taşlaýardy. Eýem Badyryň mähelleti ýetjek derejene ýetipdi. Labaş, halwa, şahanabat satýan oňluk dukanylaryň söwdäsi mazal galyşyp giden eken. Ýolun içenräk tarapdaky Göýek Badarjygynyň mähelleti hasam köpdi.
Bu zatlar kapitanyň on şoklury ünsüne kaklaşmamdyryny okdy. Emma ol dukanlaryň daş kapsyna 2-1-3 oturup, ýol uruny durup haýsydyr bir takda janyp gürleşýän adamlar görün. Ötgurnadary bilen işin tyýyndyýady. Tagat bejerýänleriň, demir peş, turba, tüňür ýataýan demir sutlaryň dukanjyklary ýegişerişip oturdylar. Baytun müşteriniň aýdan urulan barýa. Atlaryň naly toýnaklaryň sesi Baytunyň kölegölük örtönjetiniň kese ýakasyna düzülen ogunjak jaňjagadaryň sesi bilen goşulyşyp, ýola uçuşyn bir hili göwüni öterji täsirni emele getirýärdi. Emma häzir bir täsirlik kapitan James'in ruhuny tisgindirip bilen okdy. Ol gözlerini süzüp töwre syynlap barşyna günnäweriň ýaşy 10'lar satarlar bilen ölçelýän meşhur şäherlerini, Buharany, Hywany, Samarkandy, Daşkendy gözüniň öňüne getirýärdi. Olar aňyny Aşgabat bilen eňeşdirýärdi. Aşgabatda asyrlaryň ýüzüni görkezýän meşhur imaratlar göze kaklaşmady. Näme üçindir bir şäher kapitan üçin täsin galaýmar derejede jany ýakymlydy, mehremdi. Oňa Ýewropa şäherleriniň gurulşyny ýatlatmak gülenine ruhy lezzet berýärdi. Borda bir şäheriň mehri ýöne oň öýüne ben dedi zadatynyň nämedenini görün. Boýnum alýan hiç bilip bilemok diýip kapitan için epletdi. Jangly Payton Annenkov, Lenin prospekti, köşelerin uğrundaky ýüwelier magazynyň gabadyna gelip saklandy. Kapitan James Paytony nüşüp aldy. Ony öňden gepleşişleri ýaly ýüwelier magazynyň içişigine ýewe darohwa garşaldy. Kapitan özüni güler ýüz, alçaklyk bilen garşaran owadan ýewanyň pamyk ýaly ýumşakdan näzik ýeriniň arkasyndan ýuwaşça hemde uly söýgüli ahlas döpdi. Soňra esli atlap onuň näzik kereşmeden pürepür dowal gözlerini garap durdy. Ol daňlap möwjalan hazygyny erkedip bilmän ýewanyň elinden ikinji gede öpdi. Ol gaýta-gaýta öpmekligiň rus medeniýetiniň edep ekram ölçegine dogry gelmeýänini bilse-de, saklanyp bilmedi. Ýewanyň muňy ýüzi gyzardy, aljyrady. Ol derrewem özüni ýel alyp, öňden bellenişi ýaly durmuş taknasyna tabşyrylan uly ussatlyk bilen ýerine ýetirip başlady. Ol magazyna gelýän her bir müşteri üçin göňüňlük bilen gaýtalap berýän sözlerini kapitanyň öňüne düşüp barşyna oňa da ýetgeşik bir labyz, ýakymly maýyllykda gaýtalady. Biz size oňa tikimde mazmunly sowgat almagy kömek ederiz. İsteseňiz dür merjen daşlarynyň edilen hünjünem tap bereriz. Egerde sowgat etjek diýen anyňyz ýanwar aýynda bolan bolsa, siz oňa ýakut daşyndan sapfir gaşy turduran ýüzük alyň. Martda dolanlar üçin sünmül, giýatsin, gaşly bolsa gowy. Noýarda dolanlary zümrüt, izumrut gaşly ýüzük gerekdir. Zümrüt gaşly ýüzügi dakynan diýenler, eger ýalyň uly bagtyna eg bolýanlar. Kapitan James Ýewanyň üstüne salaja egilip, oň iňçezik kemde gelişikli burnunyň ujuny süýüm barmagy bilen basyp goýberdi, salaja egildi. Hanym Ýewa, sen maňa orta asyrlarda ýyldızlaryň galaktykadaky ýerleşişine seredip, adamlaryň ykbalyny öňünden aýtmak bilen meşhurlanan ýalyn taglimatyň biziň günlerimizde gelip ýeten galp toslamalarını ussatlarça gurrun berip meni gen galdyrdyň. Men senin gadakly gurrunlaryň ýene diňlärin. Ýöne sen men häzirlikçe tiýdirek Jenap Funtykowyň ýanyna alyp bar. Biz häzir onuň bilen orta asyryň saklamary hakda däl. 20-nji asyryň gadaply hakykaty bar diýip pikir alýşmaly. Ýewa öwrüp ýedini çykarmady. Ol kapitan James'in öňüne düşüp ony ýüwelier magazynyň arka ýüzündäki giň howla alyp bardy. Howly dünýäniň gözel künjekleriniň en şemeden syýnlap gören James'in akylyny haýran etdi. Onuň göwnüne bolmasa, howlynyň işiniň howasy özgören ýaly. Howa tämiz hemde salkynly. Ol howlynyň kete töweregini ýyrymışly baglar jaýaklap otur. Onuň içini bolsa, Hytaý gülleriniň, Hindi, Ýapon gülleriniň oňlar görnüşi bedäp dur. Kerpiç düşelen iňçezik ýodajyklaryň üstüne hem güllerden sırmalyp kölegölük teler galdyrylypdyr. Hatda howlyň üstüne güllerden sırmalyp batyrylypdyr. Kapitan James howlyň ortaragyna gelenine töweregini assyryny gülügadaýlady. Ol ýödüň düşler ýaly howlynyň bolmagyny arzu etdi. Ýewa mehmany ýygyna düşürip Funtykowyň oturan iş kabinetine alyp bardy. Otaw giňdi. Onuň öýrüsi beýikdi. Berk du bagajyndan ýasalan
garamtyl iş stoli otoň tutuş töwerini tutup durdy. İş kabinetiniň töwerindäki buruşlarynyň her birine adam moýu agyr seyfleriň biri dur. Onuň oturýan garamtyl gaýış kreslosynyň gabat arka tarapyndaky diwarda Nikolay Paşanyň harby eşikde dik durup çekdiren turut yerleşdirilipdir. Gapynyň iç ýüzündäki buruşlaryň birine daşy gapyrjakly beren sagat beýleki birine bolsa, daşy goňguras agaç bilen haşamlanyp bezerlen aýny durdy. Kapitan James Funtukowy ikinji gezek görýärdi. Ol bir hepde munyň oňa general Marlesondan gelen haty goşuryp gelipdi. James şu gün şu hatyň netijelerini bilmek üçin, hem de pitne taýýarlygyň görülüşini bilmek üçin bir ýere gelipdi. Funtukow ýaşy 50 golulan dakyl göwreli, harby adamlara mahsus ykçamlygyny ýitirmeýän saklap gelýän adamdy. Onuň egine goňguras renkli matadan tikilen dik ýaka köýnegi, bolun ucundan alınıp biçilen galifa zalbary, aýagyna aýny os garýadygy bardy. Onuň tüňürek seňirgine ýetmeşip duran altyn çaýlyň penisnesi onu ýepey hemde resmi adam etip görkezýärdi. Kapitan James'in geljektigi Funtukow ýöňden ma'lum bolan soň, olaryň salamlaşma köp wagt almady. Funtukow derhal resmi gurrun geçdi. Ol özüne iýerilen möhüm dokumenti alanlygyny ma'lum etdi. Bu gönüllük İngiliz İşaly gullugynyň ofiseri Kapitan James'e yaramady. James maşatdan ýeberilen dokument hakda kelamagy sözlemedi. Funtukow mundir waňdy. Ol özüniň gurruňa alňasak başlandy diýip ökünni. Has beterdi. Ol şo goşurylan hata taýýarlanan jogabyň köýne goşunyň ýykmanyny ofisierleriniň hemde şäher işçileriniň gatnaşmagyna taýýarlandy diýip tas ýalan sözü agazyna sypdyrypdy. Ýöne bolsa-da ol wagtyna dilinde işläp ýetişdi. Kapitanyň öňünde göz görteli ýalan sözlemekden saklanyp ýetişendigine Funtukow soňra begenni. Olar açyk penjireň öňüne goýulan gaýış diwanyň üstünde ýanyş oturdular. Kapitan James bir ýere gelip iki meseleni anyklamaly. Olaryň biri jenap Funtukowyň Marlesony, ýagny Irandaky İngiliz ilçihanasyna harby kömek sorap ýazan hatynyň käbir gowy ýerini doldurmaly. İkincisi bolsa, Zakaspide pitne görülen taýýarlygyň ýagdaýyny anyk bilmeli. Onuň wagtyny kesitlemeli. Ol ikinji meseleniň ýagdaýy bilen gyzyklanıp başlady. Geljekki hökümdar Zakaspide harby gulluga degişli adamlaryň hasabyny alyp bilen näsiňiz? Funtukow pitne görülen taýýarlyk hakda döwülüp gurrun ediljekdigini bilse de, söhbet turup başdan şuurdan başdan öýtmänni. Ol şonuň üçin ilki bilen şu hürrek nazarını kapitanyň ýüzüne dogurlap seretdi. Soňra bular bilen birleşek bolsak, mümkinlik etmen gerek ýok diýip işini gepletdi. Ilkini tapgyrda jemlemek üçin 6000 adamyň adyna harby gulluga şagyr şatyny taýýarlap goýduk. Olar şu hat alanlarynyň soň bir sagatyň dowamyna stansiýa gererler. Komandirleriň spesigi taýýar edildi. Olaryň köpüsi köýne goşunyna gulluk eden ofisierler hemde soldatlar. Ýaragyny ähli bar. Onlarym Sowetlerin ýytyýaryna goruganlaryň ulusy. Taýýarlanyp goýuşyna görä, bitne başdan portotundan birin ýytyýarymda geçmeli. O ýerde agyr toplar da bar. Aha, belbetde gowdat diýip İngiliz işalasy ýene-de bir zady hakykatyny getirjek bolup küýlenip durdy. Siz jenap, adyk sapatyma sakda sorajak golluňyzmy diýip Funtukow oňa gurrun barýan uğrun salyp berdi. Meker kapitan, "Hawa elbetde." Şu hakda soramakçy bolupdum diýip göz görteli ýaryn söyledi. Ol aslynda başga da takda pikirlenip durdy. "A ýaryma ýeter ýaly adygymyz bar" diýip gönümel Funtukow hiç bir zady azyjykda üýtgetmän aýtdy. Ol agzynyň badyny saklap bilmän ertirki gününe Sowetler garşy görülen taýýarlygyň ýene-de bir hakda aýtdy. Ondan aşybat bilen mararalygyna, aragatnaşygyň bizim adamlarymyzyň eline digini size aýdyp biljek. Ýaşy diýip kapitan bir ýerde uzak oturmaga ýüregi takyt etmän ýerinden turdy. "Diýmeli, aýgatly portada garaşýaňyz-da. Bu şeýle" diýip Funtukow gyzgyk jogap berdi. Soňra olam göwresini ýumşak diwandan tartyp aldy. Ýene-de käbir zatlar hakda pikir alýşdyk kim bolmazdy. James şeýle diýdi. Oňa tarap öwrüldi. "Bilýärmi? Erizhan geçen hepde de maşada barıp gaýdypdyr. O bilen birleşip
hereket etmeyen äli şertlerini kabul edipdir. Bir ulu güç. Funtikov az wagt için gepledi oturdu. Bu gurrun arasına Edilhan näme üçin getirilip sokulluka? Kapitan James muny maklatsaydy näler? Ertirki boljak garpşykda İngiliz generali Malleson biri baş güýç halaplaýam kaýady. Edilhany itaat güýç diýip bilýärmi? Herhalde Funtikov Edilhany özüne kömekçi güýç derli. Gelecekde Zakaspa eýe bolmak üçin amtylýan bäsi şökmünü gördü. Ol Sowetlerin garşysyna görülýän garpşykdy. Güýjüň köp gerek boljagyny bilsedi. Edilhany öz hataryna görmänini gowy gördü. Birdi olaň bekbitleri bäsleşýärdi. Emma diýip James özüniň bir zatdan nägili bolýanyny bildirdi. Oňa Funtikov öz sözüni. Elbetde bizim maşada hut general Mallesona özüne gowşulmaly hat taýýarlap goýduk. Onu ýakyn günlerde general alsa gerek. İngiliz ofiseri şalaja ýylgyryp, "Ýok, men başga bir mesele hakda pikir alşmakçy bolupdum" diýdi. Aşgabatda türkmen gwardiýa atarýady. Sowetler üçin ören ähtibarly goraw. 30 milli harby güýç. Ene şunu ýa asynyň gaçyrmaly. Ýa-da iň bolmanyna onu bir taraplaşdyrmaly. Nädip diýip Funtikov oň sözüniň soňuna şeni diňläp durmagy takyt edip bilmän togra berdi. Kapitan öz sözüniň bölünmegini halamady. Ýöne bolsa da sır bildirmän oňa çynlaka jogap berdi. Men aňryşyma görä, Atryadyň komandiri Kulüfi elet almaly. Sowetlerin galasyna daşyndan bir polku sürgüm almak aňsat düşmez. Emma degerli bir adamy şolaryň galasyndan ellekileşdirip ekledinip bolsa, ene şo welin iş bitirer. Ol Sowetlerin galasyny içinden ýumrar. Bir de orta soňra şo ýere baryp, barda-da eýe duraýmak galar. Bu kyn mesele. Asla başa barmajak mesele diýsegem boljak. Sebäbi şo sähraý türkmen bir zady söz berip lewdeden soň onu diňe ýok bolmaz. Beýle talantly harby şerkerdiler azala oka berilmeýär. Herede pesip edip onu ellekleşdirjek bolmaly. Ýa-da türkmenler Kulüýewiň her bir sözüni gudratly güýç, mukaddes saat hökmüne kabul edýärler. Hem de onu anlaýarlar, onu gollaýarlar. Ýa-da Kulüýew bilen özüm gyzyklanayyn. Ýöne ora sirdary näme diýmek golar. O bir sihli tilki tapalygyny atdy. Düşünmedim diýip Funtikov ýoşa eslenýär. Ol İstanbul'a adam ýerip, türklerden kömek soramakçy bolýar. Eger türkler Zakaspa gelmäge radyçylyk berdiler, olar bir ýere türk-german goşuny bolup bileşip gelerler. Eger türk-german goşunlarynyň uly topary Kawkaza hereket edýär. Kapitan ýagdaýy Funtikov howsala alarak ähňde gurrun bersedi. Onuň özü arkaýyndy sebäbi Azerbaýjanyň İngiliz generali Densterville hereket edýärdi. O şo ýerden bärik gaýtsak türk-german goşunlarynyň öňünde galkan bolup durjakdygyna inanmady. Onsoň ora serdaryň İstanbul'a ýeberin adam sany ýolla gola salyp, onuň maşada general Mallesonyň huzuryna alyp barynam özü ahyryň. Ýöne ol bu zatlar hakynda Funtikova hiç zat aýtmady. Şu ýagdaýda bir näme etmeli? Funtikov gassanyp onu geňeş sorudy. Kapitan James sägin men garpyşy tiýleşdirmeli diýip jogap berdi. Funtikov maýyllyk bilen alaşdy. Olar gurruny şu mendile tamamladylar. Funtikov İngiliz kapitanyny gapynyň agyna şenini alyp bardy da aýak çekdi. Ol James'e şenme günü özüniň itaat daýanyşlaryny ýanyna çagyryp, olar bilen herekete başlamagyň wagtyny kesitlemek üçin gutornukly maslahat etjekdigini aýtdy. Oňa kapitan James'iň özüne çagyrdy. Kapitan James'i altyn magazynyň işi bilen köçäçenini ýene-de ýebe guratdy. James şo näme düşünür? Uzak wagtlap ýewany aňyndan çykaryp bilmedi. Öwelberdi Pankynyň kabinetinden çykyp şol ugra Sowetiň giň gowuldyna çykdy. Ol özüne garaşyp duran paýtugyna goly baryp aýak çekdi. Guşly kowanyň adaty bolmadyk şaň todanyny buran çoklugyny halamady. Adatça şuru ýaly ýelli todanyny kowa iki patlaň tepkidine bolýanry görünip içini epletdi.
ol şodurun ýerinden butnaman özüniň Aşgabatyň içindäki tanayan ýer töwdegärleriniň hemmesini birin ýatlap çykdy. Olaryň üstüne ýeki ödüsdi. Gowy boljakmy? Ýa-da atyryatdan topar atlyň ýanyny alyp gitse gowy boljakmy? Bir wada akylyny hydyryp bilmedi. Eýde tesmäge bolsa ýagdaý ýok. Diňe tapmaly. Buğday oragy düşüp, ilkinji harmanlar döwürüp başlandy. Ýene 2-3 şepde gaýrat edip saklanyp bilse, Sowetlaryň ammaryna täze hatyrlan galda gelip başlamaly. Ýöne agyr ilaty 2 şepde däl, eýsem 2 gün kanagat etdirip saklamakda iş bar. Edil şowat kimdir biri arka tarapdan gelip ögöz berdiğinin şep eginin üstüne patlatıp elini koydu. Edil şo dem dedi. Ögöz berdiğinin kellesine urunyan garym gatan pikirler toplumy bilen sarı son ýaly bolup zymzyat göterildi. Hoş habar komissar, hoş habar. Galda gelýär. Onda da 24 vagon, 24 vagon. Ögözlerde durun ýerinden ýydyna örilip, pankini garda gujoklady, bagaryna bastı. Mehriban dogunjugum. Pankin özüniň içki begenji bilen mütera bolup, öwel berdiğiniň alжырap durunyny duýmady. Ol özüniň bar bilýän zatlaryny bir demde gurrun berip aňardan çykmagy uluýady. Göre, bu bolup ýören zatlary Aşgabat Sowetiniň martda Demirgal Kawkazda galla getirmäge iýeren adamlaryny gaýdyp gelýärler. Bakuda İngiliz generali Denis Derwil saklapdyr. Olaryň alyp gelýän gallalaryny elinden alyp Aşgabatda ýaşaýan Halatbek Agaýew diýen biriniň adyny uradypdyr. Galla ýöklü otly ýapýaňy bäherden bäri urapdyr. Kimiň adyny uradypdyr diýdiň? Halatbek Agaýew diýen bir meşhur söwda hannasy bolmaly ene dostum şoň adyny. Öwelberdi 2 el bilen saçlaryny penjelep kellesini 2 ýana ırap durşuny Hannas Halatbek diýdi. Gör bolup ýören zatlary. Bilýän näme? Piotr Ivanoviç, sen hayır etmede Göktepe bilmeyin hemde Aşgabat stansiýarynyň goragyny güýçlendir. Özüm garşylyk görkezden ýerde rewolýusiýon şäherän ulansunlar. Agdymyzdan şöregimiz aldyrmalylar. Menem şeýle pikirde diýip Pankin onuň bilen alaşdy. Ýogsa da Piotr Ivanoviç, bir de düşnükli zatlar köp. Atla hemme zat garym gatym. Anha balli filan Paxtlewiçi 3 gün mundan öň getirdiler. Olar gater bet ýenzilipdirler. Ora öýlerini oňly bilen oklar. İngiliz generali Denis Derwil'in olary Bakuda tutmagy. Soňra da olaryň bire gaýtaryp berilmegi näme alamatyka? Bir. İkinciden, olar bilen bilegiden goşan ýerdeki. O näde tutulman garlyka? Üçüncüden, olaň elinden alynan gallanyň Halatbegiň adyny iýerlendigini nigiden belli bolup ýörkä? İlki adamyň menem şu görenim ýöne soňra ynannym. Bakuda olar tutanlaryny Paxtlewiç bilen Balliyew gallanyň eýeti bizip öňe çykypdyrlar. Goşamyňa goşulman soň. Ol tutulman gyrada galy beripdir. Goşa şag adama gelip komissar Batminowa gabat gelipdir. Oňa başlaryna düşen ýagdaýy düşündiripdir. Şondan Batminow Paxtlewiç bilen Balliyew Aşgabat Sowetiniň ýetýärine goşulur ýaradip bäri uradypdyr. Goşa Mämmedowyň özüne bolsa, gallany alyp baren otlaryň gapda bilen gitmegi tapşyrypdyr. Men ýapýaňy göni pravot arkaly komissar Batminowyň özü bilen görleşdim. Ol şag adamyň şerekeniň nebitini diňe merkezi Russiýa ýermek hakda u işler bitirenligini hem habar berdi. Inni kepdi bäri Kaspiýanyň üstünden eýrana bir gadak tuz, bir şerek nebit hem çykarylmandyr. Inni barda düşünükli boldy. Bu habardan soň Hannas Halatbek tapyp, onu golasalmagyň uğruna çykaýyn. Öwelberdi, näme üçin ýerinde paýtuny minip ýola düşürmäge howlukmady. Edil şu portatda, onuň kellesine bir pikir geldi. Denis Derwil'den süýrenip gaýdan ýerişiň bir uzunyň Halatbek'e gelip ýetmeginiň näme jüre syry barka? Her halla gallanyň bärik gelýänligi hakda habar öwelberdiň begenlerdi. Emma Baku İngilisleriň eýlendigini bilip, ol gynandy. Şu aralykda bir töwerekden ýüňe. Özü gollawsy ýalňyz galyp ýörün bolmasak ýaşy diýip içini gepletdi. Ol ýene-de özüne garaşyp duran paýtuny minip gidibermäge howlukmady. Häzir onuň gulagynyň agdyny bir aýmyndan bekrege ýolunyň uğruny agyr ýaraly ýatan Äzerbeýjan ýigidiniň samrap aýdan sözleri ýaňranyp başlady. Zalim Halatbek,
Ölmän galsam, betmişiň şüýün men sen gözleriň kögläp, gollaryň çapyp guduzitlere şam etmesem, men işim sogamaz. Galla maw saklayan ammarlaňy öz elim bilen otlamasam armanyny bolaryn. Özlerdi Harbi lazaretde yatan Azerbaycan ýigidiniň ýanyna urady. Halatbek diýilýän ihtimal şu ýigidiniň samran wagty aýdan Halatbekdir diýip pikir etdi. Aziz bilen Özlerdi paratyda iki şag oturup gürleşdiler. Ola hiç kim piýat bermedi. Men bagtym getirdi. Siz kömek etdiňiz, diýeri garlym diýip Aziz minnetdarlyk sözüni aýtdy. Soňra ol boýnuny naky, döşüni naky, çiginin naky ýaňy bir tuğran tyg ýaralarynyň eýildirini görkezdi. Şol nagra düşen ýerleriň her biri wagşylygyň galdan alamatlar bolup petreşip durdy. Sen nähirek bal bilen beýle gündüre düşdüň. Aziz bir wada jogap berip bilmedi. Ol uludan demin aldy. Munyň öz uzak kıssa da diýip Aziz aýtdy. Soňra singenlik bilen ýadyna düşüşine göre gurrun görmäge başlady. Şo gün ýüregim bir zady öňünden sızan ýaly süňgümi tutup bilmän uzak güni bir hili ara sarmyk ýagdaýda geçirdim. Agşam garanky düşüberenne hojaýyn gelip paýtugyny goş, daşgala baryp gelelliydi. Gittik. O maňa paýtugyny Bekrewaň üstünden sürmegi tapşyrdy. Ýasly şemeleri Bekrewa golay bardyk. Birden paýtugyny şaýkanyp giden ýaly boldy. Şo wagda hem sag pilşämiň aşap göz hyzlaşyp gitdi. Ilki men ony gamanyň awul teýgidi ütmedim. Soňra sag ömürden sanjyldy. Paýtugyny böküp ýere düşenimi. Soňra aşağı şoň gorpa özümi oklanym bilýän. Şo ýerde näçe wagtlap ýatypdyryn. Maňa kim howsar çykypdyr, o zatlar hakda bilýän zadym ýok. Bir wagtlar gözüm açdym, giň jaýda krawadyň üstünde ýatyryn. Gymyrlap bilemok. Kellem ennam janym ak sarı bilen rejelap sararıpdyr. Burnumy ýoluň agyryljyk ýeti urýar, ýüregim bulanýar. Nämelerden görüp geçendigini şo wagt şu bela huşma getirjek boldum. Eger hiç bir dada aňşyryp bilmedim. Gulaklarym hiç tat eşdenok, gözlerime de tutuş elim ak sult renkde durulan ýaly bolupdyr. Şu ýagdaýda meniň durmuşymyň näçe gününiň, näçe aýynyň geçenini bilemok. Ýöne bir gün ak eşikli bir adam gelip üstüme abanyp durdy. Ol bir zatlar diýe. Doduklar gymyrly. Emma men hiç tat eşdenmok. Ýene ýetli wagtdan soň gulaklaryň bir hil sesler salagy eşdilip başlady. Olar düşnekse gowur bolup gulawymyň agdyna ýaň berýän ýaly. Ýöne sözleň her birini aýyl saýl edip madatyny aňymy ornaşdyryp bilemokdum. Kenimiň nire sagyrýa, nire agyrynok, o zatlaryny duýamokdum. Bir gün ýatan karab adamyň garşyna naky epişgeden topur atlaryny geçip barýanyny saýgarjak ýaly etdim. Gulawma da gaty udaklarda sözleýän ýaly bir hili hümürdüre gelip başlady. Men ýanyma gelip gidýän ak giyinen adamdan özümiň nire dediğimi soradym. Şo wagt onuň aýdanlaryna düşünmändir. Soň görüp otursam, men kedilany dekenim. Bir ýere meni türkmen ýigitler alyp gelipdirler. Meniň diýeri galmagyma da şolar sebäp bolupdyrlar. Men ene gutulup barýan, özümem gutulup aýak üstüme galsam, bütün ömrümi şu atly agynlaryň arasynda geçirmekçi. Aziz şundan artyk gürläp bilmedi, bogozdy boldy. Özberdi açyk göwünli sady ýigidi halady. Ony galsa Gwardiýa milli atrýady hökman kabul etmelilen pikir makullady. Ara köp wagt düşürmän. Ýuwaş hemde paragat ses bilen dillenni. Aziz, bugün men seniň ýaralyk ýagdaýyňy soraýyn diýip geldim. Ömrüm saňa sadaga gardaşym. Ondan ýene bir daha soraýyn, anyklaýyn diýdim. Bilsem aýdaryn. Sen agyr ýagdaýda näme hoş ýatyrkaň? Halatbek diýip biriniň adyny gat köp gaýtardyň. Şo kim nirin adamdy? Halatbek adyny eşitenden Aziziň gözleri petrep, hanatyny çykardy boldy. Ösgünden gür gaşlary seňriginiň ýokardyna tapyşyp, kirpikleri naýda ýaly syk-syk boldy. Emenjek şüküri bir böküp, bir düşýär görün. Onuň jany hut bokurdura dykyn alyp gelemeň diýdi. Aziziň bütün gany ilki ýüden urdy. Soňra borda ýüdünden gaçyp, ýaňaklary öwüşgündiz galdy.
Gagşap durun gögräni gurşap alan gahargadap. Adyzy aýylgan şu wagşy şiir pelen öwrünýär etdi. Onuň bir keşbi ýöneköý bir zat bolanyny gaty gen görülsedi görülürdi. İmanym güwa bolsun. Bir Halet Bey gelse, men onu hükman doğrum ederim. Dur aziz, sen köşeş. Häzir bize onun öldürülme gerek değil. Onun galla saklayan ammarlar gerek. Onun öýün tapmak gerek, onun özü gerek. Özberdi siňitlik bilen azize, galla bardak ähli hakykata görüň berdi. Aziz bolsa boýurganyp, ýanyp pişip başyna düşen külpetiň baş sebäpkäriniň hut şol Halet Bey'in özüni aýtdy. Özüniň mehriban gelini Naýyba hanymyň häzir onuň garny penjerine digini jibernip görüň berdi. Soňra Halet Bey'in galla ammarlaryň ikisiniň de nirde ýerleşýändigini, olaryň her birine 10 we 10 galla ýerleşýändigini aýtdy. Onuň özüniň oturýan howlusyny salyp berdi. Öwelberdi aziz bilen ýene duşmagy geňeş edip, özüniň häzirlikçe alňasak ýola ustugyny aýdyp ýerinden turdy. Aziz bolsa gollaryny ýapyşyp goýurganyny, Allah güwa bolsun. Indi men seniň adamyň. Meni özüňizden goýmaň. Sen arkaýyn bol, aziz. Gowy gutulundan soň sana at ýaragy egneşik bererler. Senin esker bolarsyň diýip öwelberdi. Aziz köşeşdirip ýola düşdi. Öwelberdi aziziň salyk beren ýerine bardy. Derwedäniň agdyna oturan geýnugly adam öwelberdiň saklajagan bolup durman ony täzer Halet Bey'in oturan ýerine alyp bardy. Ol haýbatly agyr stoluň başyna oturup şotuň gülmegi çykan düğmelerini iki tarafa şatradyp şatlady urýardy. Ol ýaşy 50'den geçen adam eken. Emma bolsa da onuň ýüzünde ýene ýygyrt görünen okdy. Halet Bey'in eginine İnglis magudundan yakalary, ýeňleri ýaraşykly edilip nagaşlanan giň halady bardy. Onuň tüýleri düşüp aýna ýary ýalpylap duran şarlama kellesi ilki görýänler üçin bir hir gülkünç görünýärdi. Şeňriginiň üstüne aksam duran penisnesi bolsa, oňa bir hili epeýlik görnüş berýärdi. Täzir ýerinden turup öwelberdiňi içişikde garşaldy. Salamlaşdy. Hamala diýersiň ony ýöňdün tanaýan ýaly şalaja ýylgyrdy. Haýsyk baltydy biziň külbämizi alyp geldi diýip, oň gelmeginden öz ýanyny hoşal bolunurly. Ýüpek matalar, mahmallar, hallar bilen bederiň otogyň içi bir azrak garankyrak bolsa-da bijaý talkyndy. Öwelberdiňiň gulagyna eşdilýän bolmasa, hut onuň durun ýerine suwun şildirdi eşdilýän ýaly. Öwelberdi oňa köp maňaly jogap berdi. Dogrusyny aýtsam, bir derwurluk ýüze çykdy. Bilim gelmeli bolduk da diýdi. Halet Bey tiskinip gitdi. Sowet komissarynyň biriniň 3 gün mundan öň alyp giden iki araba uwunyň hakyny üldüşmäge gereýdimki. Bugun ýa erte bile gelip goşmaly 24 wagon uwun barada bir zatlar gulagyny ýylyp geleýdimki. Bilen bir şäheri bugun ýa erte terk edip gitjegimi deşdip geleýdimki. Men galla söwdäsini etmäge geldim diýip öwelberdi. Öz maksadyny soňa galdyrman kesip aýtdy. Halet Bey rahatlandy. Ol agras hereketler bilen pesejik stoluň üstüne ýatan göň papkanyň arasyndan bir böwrejik kagaz alyp, ony öwelberdi tarap uzatdy. Ýakyn wagtda üldüşürnip eketdi. Ýöne gara bermänýär. Men iki araba uwunyň gurrugyny etjek adam dällerin. Uwun ýanyň şeýle barda atdy bolýar. Ol 10 ýyldan geçen soň 11-njiň eline ýeteni uwunyň şaňy bolýar. Öwelberdi. Gara dumanlynyň 3 gün mundan ýöň ağlap alyp giden uwuny bardaky gelişiksiz gurrugyň şu purdatda ýüze çykmagyna gaty gynandy. Ol esduatlap şu gabahat gurrugyň darbyndan aýňalyp bilmän oturdy. Öwelberdi araýa esduat düşürüp çalaja ýylgyrdy. Sen onu alat etme. Häzir bu gurrugyň aradan aýyr. Edir şu wagt 30 ýaşlaryň akbar syýrdan moýly görmegi diýen otogy ýerdi. Ol aňardan gelişine de parsça gürläp Halet Bey'e ýegenip başlady. Mehmany parsça bilýänler döýdüp, ol gereginden erkin urlady. Men sana ýene bir ýek ýatlydaýyn. Öý arşynlap, mawut, batmanlap un satylýan ýer däl. Öz ýaşaýyşyň dedetiniň görülýän ýeri. Bir de iýmeli içmeli, ömrüň iň rahat, keyip sapal minutlaryny geçirmeli. Sen şüne dünýäniň bar manysy şo näle siňmiş, teňýän şıňgyrdasyna goşulundurly. Käýinip tas undan ekenim. Hemme zat taýýar edilip goýuldy.
Mihmanyňy da alla taçak başyna geç. Şah tagama garaşsa da tagam şaha garaşmaz. Ömrüm sana sadaga hanım diýip Halatbeg aýala hoş söz aýtdy. Soňra ony hoşamaýlyk bilen uratmak isledi. Meýmine hanım, bizim gurrumyza biraz täsir berme. Men häzir başga da takdy oýlanýan. Meýmine hanım ýene uwsuna atyp ýygyny durandy. Arzalygyna tutdy. Näme hakda oýlanýan, men hakdamy? Ey hanım, garşan başymy garjaşdyrmasana. Bütün ömrümi söwda satdyga bagyş edip, şu neşenini ýygyp düýrün altyn kümüşlem hakda. Şolara şu dogdaky öwürlüň şäherden nädip maşada aşyryp biljekdigim hakda oýlanýan. Ýeriň üstüne ýene 10 000 ýakyn algy ýatyr. Şolarda kıyamata galyp bolmada üzleşmeli. 500 put uwun buğday wa. Şolary gizlemeli. Gyssagyr bir alaç edip açyk bazarda satmaly. Ýöne nädip? Mawut dukanlaryny yapmaly. Haritler ýahtybar ýerde gizlemeli. Dagyň aňyr ýüzüne aşyrmaly. Bakkalary kime tapşyrjak? Üstümizde köşke aljaý. Uçmaýaly ýerimişli bagy baksaly howluny şu gyssagarda nädip ýerlejek? Meýmine hanım, bu zatlar ýadyma düşenine jan azygym tutup, "Meňňür beresim gelýär, sen bolsa gelip meň derdimi ölçerýäň." Meýmine hanım alkym köşüşdi. "Hey garra şeytan, namart diýen diýsene. Munça altyn kümüşi düýrüp bilen adamyň jan ynanyşýan dostýar bolmaz uşya." Hanım gapa baryp ýygyna garap durdy. Atudy gürledi. "Bugün ýa-da erte gelip ýetmeli ýük hakda agyr gasmanyň." Halatbeg gömgök bolup jan azygy tutdy. Emma takadan ýerkedip geplemen oňdy. Meýmine hanım gaýkyjaklap daraklygyna batyp çykyp gitdi. Öwelberde bulan gurrunlarynyň manysyny düşünip oturdy. Ýurtda bulaşyklyk artdy. Bileňem işime kıyınlaşdy. Ýegenjimi, deýrenjimi köpelli diýip täze paçlykly urlady. Soňra sökbetiň akymyny işe tarap öwürmek üçin öwelberde öýlendi. "Men seniň sowet komissardyňmy? Goluňda da uly harby güýjüň bardygyny bilýän. Özüňi alyp barşyňdan, söz urşyňdan lewdiň hormatlaýanyňa da putananýan. Hoş söýdüň üçin köp minnetdar." Öwelberde muny şunu bilaýtdy. "Onna bizim gurrumyzda şuha orun bolmalydyr. Beli, şeýle bolmalydyr. Aýdyp oturuň. Aýsam, bize ýagny Aşgabat sowetine ul mukdarda azyklyk galla gerek." "Be," diýip Halatbeg wawasyna basaranyndak sesini sokduryp aýtdy. "Gadardan, meni ýeser ýerde tutduň o. Edil şu wagt ammarda köýürtüçenlerle alakalardan başga zat galmady. Ýogsam siziň teklibiňiz bilen men söwda bähwedim jebisem gelýär eken. 3-4 güne garaşyp bilseň, men sana azyklyk tapmagy kömek etsem edýärdim. Öwelberde gurrun şöpdi ony ýal etmese, täziriň tilki tapalaryň gutarmajakdygyny aňdy. Ol ketip durlady. 3-4 saat adam garaşmagy ýagdaý ýok. Onu şu sagatda göni çörek şaýartyp tapşyrmaly. Onam kut şu wagt bişirip başlamaly. Gadardan adam. Sen aýdýanyň hemmet dogry. Halatbeg. Men bardadyň enine şäňini ýetmedik bolan sen ýanyna gelmezdim. Onsoňam, sen ammarlaryň haýsy birini näçe un bar? Haýsy bir boşdur. Sana ýakyna nirden näçe un geljek? Şolaň baryny bilýän dip öwelberde täziriň sözüne geldi. Muňa Halatbeg ullokan däli ýasaw gözleri hanatyndan çykary geldi. Ol misli oğurun üstüne tuturannek müýnürgödi. Ara agyrdymaşlyk düşdi. Halatbeg 10 ýyl mundan öň söwda salgymyna kowalap tehranyň maşada, onuň büjnürde soňam bägrini aşywady gelip düşüpdi. Bir ýerde onuň söwdasynyň şowly gitmegine, täziriň söwda işindäki batyrgylygy, töwekküllik sebäp bolupdy. Halatbeg näme sebäpdir? Özüniň şo peýda tapan adatyny şu gedek boldy. Ol şunnaka ýoýlandy. Bir täzer galp sözlemedi. Häkimligine de bu ýysynyp görülemedi. Öz ýagdaýlaryň şarşarmyrlygyna gidilip durmady. Men bolsam derrew lewdimi tutdum. Şu ýagdaýda ol güýjüne baýarnyp, ammaryndaky barja gallany ortada goýmasaň, soňra bilip goýgun. Galla dawasy däleýdim, kelle dawasy turar diýenne etjekladym barmy? Men muny hukman gollamaly. Yer Halatbeg aýdyp otur.
Sen maňa näme jogap bermekçi? Halet Beg ýene tetini sıkyrmady. Şu aralykda ýene de gapa tutulan mahmallar terpilip gitdi. Otoga ýalpyllap Meýmine hanym girdi. Olaňardan gerişine parsy gürläp derinip başlady. Men barda ýoly taýýarladym. Emma sen wagt bakarlygyny ötkäriň dinany Naýyby hanym. Aýagyny direp şu otly dowdaky öwürden şäherden çykyp hiç şaňa gitsek däldi. Näme şün? Ürünşäm şu ýerde adyda garaşjak diýe. Men oňa adydy bolşewikleň iýenliklerini aýdypdym. Menem aýtdym. Bolşewik diýip bir zat ýöräpmişin. Ulan tırnaklary demirdenmiş, yumruklary külüň ýalymış, öýlerim adam ýemişler. Adydym şolar iýenmiş diýdim. Bolsa maňa bir adam ýen bolsa Halet Beg ýendir diýe. Men ony häzir Halet Beg ýetsen, häzir däl, soň. Men öldüm. Ögözberde sıkkıntı ağır ýagdaýda galdy. Adydyň özüni öldürdüm edip, soňra da ony bolşewik diýip dören zat ýenmiş diýip ýüzüni sıtman oturan adam Naýyby hanymdy öldürip biler. Bular parsy arkaň gürleşip oturýarlar. Men orta bir zatlar düşünýän näle diýip adaplaýarlar. Men tetim skyrmany gitsem, hökmen onu aşar öldürürler. Gaýdyp şo bir işara barmagyny batyraýmaň diýsem-de, bulan pynhan gurrunlaryny düşünýän adam bolýan. Men şu ýagdaýda özümiň parsy oňat bilýändigim bura bildirmelimi ýa-da bildirmän gitmelimi? Bildirmeli. Ýöne bar meseleni çölüp gitjek wagtym bildirmeli. Maňa näme jogap bermekçi diýip öwür berdi. Sonra onu ikinji gerek gaýtalady. Halet Beg biraz wagt küýlerekdim oturdy da ýoşa dertlendi. Uny haçan aparjakdyň? Häzir şu sagatdy. Hanja alyp bardylar. Demir ýolçynyň pekaryny sana. Onunla şeýle. 500 put uny arabalara ýükläp häzir daşap başlarlar. Halet Beg bir söwdäni möhürli kagaz bilen berkitdi. Söwdäniň meşhur ulgulan soň onuň baglanyşygyny ananyşygyň güýjüne goýmady. Öwelberdi öýüne berilen möhürli hatyň ýüzüne göz gezerip çykdy da. Halet Beg'iň nırk kesişine kelamaga söz diýip bilmedi. Ýöne ol, söwdäde kör köpügi ýalap al. Manada alla bolýan kakabaş bir adat bolýandyr görün. Onuň nırk kesişe oňa meňdäni ok diýip işin gepledi oňdy. Öwelberdi täzirlen hoşlaşyp gitsek wagty. Meýmine hanymy arasda parsilini öldürdi. Oňa özüniň hoşallygyny bildirdi. Ony dil uzundan sana bermez edip ýöwdi. Soňra bolsa Naýyby hanymy bolşewikler adam ýemiş diýip gorkudum ben. Ol ejide haýyş edýän degmäň diýdi. Meýmine hanymyň dili tutulup, oňa bir sözüm aýdyp bilmän. Agdyny öwüldip galdy. Gözler petrap hanasynyň çykary geldi. Öwüdberdi dergüdäniň agdyny ýözüne garaşyp duran paýtugyna minjek wagty. Meýmine hanymyň zaryny tetini eşitdi. Hey! Jewe hanem erkdiýse ýa. O jylyk parsy ekene. Tomsyň jowdasy älimi gowrudyp ýakyp ýandyryp barýardy. Gyzyň hogur ýüregiň urýardy. Assuwa pikirini durulmaga may beren okdy. Stansiýa adat durmuşyny ýaşaýardy. Köňüji tipli bol keltejik gogullap, iki tarapa garry goja ýaly haşlap geçýärdi. İki tam moý berentlikde gurulan agaç başlayan üstünü, yeli yaragly bir adam yük düşürýän açyk meýdanda şaşyp ýatan zatlara göýüşür edýärdi. Demir ýol stansiýasyna gelýän hemde onun uğrulýan ýükleri kabul edici Funtikiň ýanyna şagyrlan adamlaryň birinden ödgöti gelipdi. Funtikiň gapsyna oturan iş dolanyny görmek edýän bugün hiç kim onuň ýanyna goýbermeýärdi. On görkezme şeýledi. Şonuň üçin o denan gapydan kim gelse ýerinden turup gapa goly barýatdy. Geleniň öňünden hormat bilen çykýardy. Paragat kemde üýtgeşik bir labada ses bilen ýagdaý düşünýärdi. Bizen ana göz düşen her bir adam oňa tebigatyň juda seýrek, hemde üýtgeşik döreden bir zada diýip içini gepleden öýdüm duýman galýardy. Köpler o denana göz düşenni barda huşuna saklap bilmän, arasarmyk bir ýagdaý başdan geçirýärdiler. Ol bir ýere gelip oňa ilki göz düşen her bir adamyň iňçi duýgusyny oýaryp, onuň zaňyny kakyp görýän üýtgeşik bir zatdy. Bizenan tebigatyň beýle bir geçiläýän zany peşkeşidi. Iňçeden uzun boýly bizenan meşhur dergäriň sünnälep ýatan tylla
Bu kogunun gowhur daşy onuň gelşigidi. Bizden an İngiliz ofiseri ikinji gedek görýärdi. Ýewa ýene-de James'in ruhuny özüne bendetdi. Ol bir ýere gelende öz garşysynda duranyň hür menekdigine ýa-da insan nefsine degişli bir zatdygyna badabat akyl ýetirip bilmän ank bolup galýardy. Her gedek görünýärdi. Emay bilen gözüni näk garaýanyny aýyrýardy. Ýewa bu gedegem özüniň adaty endigine görä daraklygyna batyp ýuwaş ýadymlar bilen İngiliz ofiseriň öňünden çykdy. Ol çalaja egilmek bilen ona taqdim edip salam berdi. Edip ekram kağıdatını bir zay edip çeperini İngiliz ofiserining sağ eliniň aýatyna goýdy. Siz jenap, biziň zaýlara gelip ulu şahatlyk getirdiňiz. İngiliz ofiseri Ýewanyň pamyk ýar ýumşakdan nädik eliniň arkasyndan hazu hemde ulu söýügi bilen ahlasly öpdi. Ýewanyň muňa azasyk ýüdügdardy, aljyrady. Ýewanyň melul edici nädik hemde ýakymly ofiseriň ýüreginiň nädik tarlaryny sypalaýannak boldy. Alkym bişen haleli ödüminiň monjugy dek duruy. İçen tuğu boğazından görünüp duran ýylýan bir denanyň dünýä meşhur garagymyň ülkesine duş gelmegi İngiliz işaratynyň ankasyna aşyrdy. Ýewa bu wagt İngiliz ofiserining diňe bir göreşlerini näl. Eýsem ruhuny özüne bendedip goýupdy. Onuň geginen näki büräniň ganaty ýaly ýukujuk matadan tikilen köýnegi onu asmana uçman galan hür menekleriň birim kädirýärdi. Onuň keşfi ofiseriň ýüregine täsin şekil bolup ornady. İngiliz ofiseri Ýewa bilen görüşek bolany, onuň bir hil susy batyldy. Şu perdotda diline söýdi, huşuna pikiri ejizli etdi. Şular ýaly bolany, ýanan maşgulany öwmekligiň özi, ýagdaýdan çykylganyň amatly terişdetligini köp bilmiş İngiliz ofiseri oňat bilýärdi. Ol şeýle detdi. Size hanım, dürmonjuklary ören oňat gelişýär. Siz tämiz howalyk şaýlaryna dünýä ýeňensiňiz. Oho, jenap. Siz sadam bolmaga çemeliňiz. Siz muny nämeden sak tutduňyz? Gaşta, onda da hut fevral aýyna dünýä ýeňen gyýdylar. Hut siziň ýaly üýtgeşik owadan bolýarlar. Olar şähtaşyk bolýarlar. Owadan geyinmegi halýarlar. Bere şaýlaryny manyl dakynmak aýratyn üns berýärler. Muny bildiňiz jenap. Ýewa şalaja ýylgyrdy. Şo wagt onuň tämiz ýaňaklarynyň her birine oýmoň agzy ýaly oýmurjuk emele gelip, oňa täsin bir gelişik berdi. Ýüreklerde oguzun atyp ör boýuna galan süýüzi duýgular bulara ýene-de şerin sözlemäge may bermedi. Inni garşylykly tarapda göreşler sözleýärdi, ýürekler düşünýärdi. İngiliz ofiseri ýöden birine hiç wagt şunyň ýaly bagyryny edip barýan nädinen duş gelip görmänni. Ol Ýewanyň pamyk ýaly ýumşak eliniň arkasyndan ýene-de bir näçe gede öpdi. Onuň elini penjereden tutdurdy gelmedi. Şondan soň Ýewa da bir hili goşap gitdi. Onuň tutuş durkuny ognuzak titreme gurşap aldy. Hyýaly bolsa, dünýä meşhur Britan muzeýiniň mermer daşdan bina edilen äpet imaratlarynyň içinde İngiliz gentlemen bilen gedelenişde ýörünýärdi. Tüýüzi arzuwlarynyň ganatyna atlandy. Kapitan James Ýewanyň üstüne abynyp duruşuna mulaýym seslendi. Size hanım, zümrüt, izmrut gaşly ýüzük takynmak gerek. Zümrüt taşy, pähimdarlaryň aýtmagyna görä, iki jowanyň söýüg gatnaşyklarynyň mertebelligini, tüýjüligini, müdümligini goraýarmyş. Ýewa, öňde hili şelaýyn sözleri köp gedek eşdipdi. Şonuň üçin ol İngiliz ofiseriň sözleriniň täsiri üçin näle? Onuň gögüni üçin näde kereşme bilen onuň ýüzüne gyýarak seretdi. Mystaja ýylgyrdy. Ol özüniň beýle bir sada däerligini bildirmek üçin İngiliz ofiseriň özüni dil ucundan öwdi. Onuň şep eliniň oğul hazat barmagyna ýüzüne nazarlap söýledi. Serdolyk taşyndan ognuq gaşdyr oturduran umut ýüzüňiz bar eken. O siziň işiňiziň şogul bolmagyny, hemde bet pygyl gara güýçlerden sizi goramaga biýuman kömek edýändir. Bu gelin James'i diňe bir görüp görmek bilen däl. Eýsem özüniň pegim paýgasy bilenem haýran galdyrdy. Ol için gepletdi. İngiliz adatça özüniň pesadam bilen iş tarışmany halaýan näler? Eýsende bolsa, bu gelin bilen iş tarışmak bolar. Onuň göz hut sivilizasiýanyň önümi, kämil intelligent. Meniň göwnümden turýar. Ol Ýewanyň gözüniň içine garap duruşuna, onuň appak eliniň arkasyndan ýene-de bir gedek süýjüdip öpdi. Oho, hanım Ýewa,
Senin ortasyr ýyllar öwrenjileriň taglimatyna ustaatlarça düşünip bilýändiň meni diýsen galdyrdy. Men senin gazakly gürrüňlerini dinlemek üçin soňra bir gün ýörüte gelerin. Şeýle etseňiz, meni zda begenderdiňiz jenap. İngiliz ofiseri bilen Funtikov'un daşına gaýş şekiren uly işini urkady. Maňa garaşýanlar, men baraýyn. Bagyşlaň hanım. Biz häzir ortasyr astronomlarynyň şaklamary hakda däl. Eýsem 20-nji asyryň gadaply hakikatyny özümde tabin etmek hakda pikir alışmaly. Kapitan James şey diýdi de, iskotoga girip gitdi. Ýewa şynlakay sypata girdi, oýlany. Gamış köpürüni arada gurup, garynjak atdy onu saklajak bolmaly. Badam her halla ýöne adama däller. Ol üssü gök begres fölürsülen ýaýban stoluň aňartyna geçip oturdy. Ol ýörüte gelerin idi. Oň iňsi duýgusyna eriştaňmagym gerek. O bir däl her gün gelip durýar etmegim gerek. Kapitan James Funtikov'un kabinetine ilkinji gedek gelýärdi. İş dolan rüzgünün kabineti ilkinji gedek görüne sady ýalyp görünýärdi. Onun nakı atlar diýen haýbatlydy. Gapynyň sag tarapynyň nakı buruşda äpet uly aýna goýulypdyr. Çep tarapdaky buruşda boldy. Adam moýunlaryň belin sagadyň altyn şaýlan maýetnigi iki tarapy bir ennigan halla hallanatyp durdy. Düýbüne ennigan edilip hal düşelen zaýyň kete garaty. Haşamlanyp bejerilen ýumşak oturuşlardan ýanaşdyrylyp goýulypdyr. Törde üstü mawy begres bilen örtülen ýaýban stoluň üstünde tutawaçlaryna gyzyl şaýlan iki tane telefon aparaty ýanaşyk durdy. Stoluň arkasyndagı diwarda Nikolay Paşanyň portreti asylyp goýulypdyr. Durmuş müptelalary bilen birlikde bir mahal graf ýüşürlen şany Funtikov ýenidem özüniň arkadaýyny gadaplardy. Onuň uly köýle bir mahallar şaýşap galan gämesini süýräp çykyrjak bolýardy. Ol helakçylyk halat edip bolar diýip özüni ynyrýardy. Funtikov içi işige baryp James'in öňünden çykdy. Salamlaşdy, onu magtady. Hoş gördük jenap. Siz bizim külbämide ýagty şuwla, uly gananç, ýetilmez güýç getirdiňiz. James bir uly sözleri ähmiýet bermän. Funtikov tarap görüşmek üçin ulumsuruk gürelini tutdy. Funtikov onuň gan petsiz ýuha ýaly ýerini iki penjereniň arasyna gyzyp görüşdi. James soňra gapdarly oturan Nazarbegiň alkymyna baryp dimdik bolup durdy-da saraja başyna egdi. Funtikov "Bi" diýip oň bilen Nazarbegi tanyşdyrjak boldy. Emma James onu söz etmedi. Tanayan. Hol durun pristavlygyny şor garaganlaryň arasyna şagal ýal busup beren Oraz serdarym kömekçisi. Kapitan James Nazarbegiň durnuksuz adamdygyny anyk bilen soň oňa äskermezçilikli sözler aýdyp onu kemsitdi bolupdy. Onuň batnaksız aguly sözleri Nazarbegiň ýüregine hanjar bolup sanjylsa da, ol turup başdan garpyşyga girmezlik üçin diýişlerini berk gatyp sözlemän oldy. James muňa ähmiýet bermedi. Ol gara dumanlynyň garşyna bardy da, "Muny tanamadym" diýen manada Funtikov'un yüzüne garap durdu. Bir geçmişte ak paşanyň zerli pagonyny götürüp, polisiýa gullugyna giden adam, gara dumanly. Düşünmedim, diýip James aýtdy. Geljekki hökümdar, bütiniň nämeňe derkar boldy? Funtikov alzyrady. Ol jenap häzir obul sowetiň jogapkär işgärleriniň biri. O bide sowetiň içindäki ýagdaýlary habar berýär. Yara toplamağa kömek berýär. Geljekde yerli ilatdan goşun üçin adam toplamagy. James erini gyşardyp ýaňylyk hemde az ýylgyrdy. Beýle bolsa onu muňa 100 milli gahrman diýýäň bolsa eken. Gara dumanly, entek İngiliz ofisieriniň öýüz hakdaky pikiriniň näme uğra gönükdirini onu anyklap bilmese-de, goppaňlyk bilen haýbatly tutoşuk murtlaryny taýil gedip sipaşdyrdy. James öz diýgenjine Funtikov'un magat düşünmedigini gödeten soň ol ögrümsiz sözledi. Geljekki hökümdar, günne görüler. Adatça itin ilkinji tapgyr güjüklerini ellekleşdirýän däldirler görün. Funtikov arym tabyny saklap bilmedi. Gahardanmy, gorkmakdanmy, garadan tutuş gögresi gaýşap gitdi. Eýsem de bolsa, ol ýöňden şu ýerde oturan adamlaryň ýanyna özüni kapitan James'den
pesti goýasy gelmedi. Şoňa görä Fyodoruşy da batlyrak boldy. Jenap, biziň başlan mukaddes işimizden yrym işi därligi size belli bolsa gerek. Köjäni çiğ geçirýän hökümdar, diýip kapitan James özüniň nägilerini gizläp durmady. Elbetde siziň ögüdördi kulüp bardak tapşyrygyňyz bize başartmady. Emma oňa derek. Gara dumany diýjek bolýarmyň. Ha onsoň jenap, gara dumanlynyň ýöne adam därligini aýdyn. Onuň her tüýüniň düýbünde bir gysyr şeytanyň buzup ýatanyny ýatlydyň. İngiliz işaratynyň gök dalyk golup gahar geldi. Oň sesi zarp çykdy. Ähtimal, bir däliýsem iki şeytan ýatanlar. Mümkinlik edemok. Ýöne agazyň ýaprak bolýady, tütünem tütün bolýar. Ýerhal ol kulüftel. Döwlet agdarlyşygy ýaly ulu tutumly işin ötdünden gelere gara dumanly okuyup ýokdur. Beýişleriň därdi etmez. Gara dumanly. Bu toparlanyşyga başyny goşanyna ilki daryksak boldy. Emma ol özüniň bihal durnuksyz häýetine bil baglap, Zakaspide kim hökümdar bolsa-da, onuň bilen özüniň ladaşykly gatnaşygy ýol goýup biljekdigini anam edip ümsüm oturdy. Sowetler Zakaspa gelmänke. Men ak paşanyň polkownigidim. Sowetler ýurt dolandyryp başlady, menem oblast halk komissarlar sowetiniň şileni boldum. Ertir Funtikov täze hökümet düzse, onda da beren kürsülen biri meni gerçine götär. Egerde ýurtdan Funtikov kowup yerine ak paşamyz gelse, men ýene de şo ýoňky gara bolköýnüp durny. Men her hally belinde ýarmaşmallaryn, bele gaşmaly adam däldirin. Jenap, Funtikov janyp bir zatlar diýjek boldy, emma James oňa ähmet bermedi. İngiliz ofisier ýüzüne görülip Funtikov bilen ýüzübe öldürdi. Magtymul hana habar etmediňizmi? Han bize de Sowetler de goşulmajakdygyny aýdypdyr. Biz onu siyasi güýç hadapdylamaýas, ol garantdy. James näme diýjegini men ýaýlanyp durdy. Funtikov egeşe Ýeri hanyň gelmeli adamyň näme üçin gelmänini sorar edip alada galdy. James muny soramady. Onuň özüm bu hakda dilini ýarman saklandy. Ol ýakyn günlerde Sowetleriň garşysyna boljak garp çykdy. Ýeri hanyň güýjüni öz bähwidi üçin peýdalanasy gelse-de, onu özüniň geljek hökümdarlyk tagtyna ýetadi bähsleşden bir hökümini gören soň, hanyň bu oýunun çeträkde duranyny kim görüp durmakdy. Edir sportda şoňa kadamdaş pikir kapitan James'in aňyna da gelip geçdi. Ýöne olam bu pikire ýeterlik ähmiýet bermedi. Tebe ol Zakaspidäki erbet pygyrly adamlaryň içinden Funtikow'a aýratyn bil baglaýady. Onuň aňdarma birehim gadaply häsiýetini anýady. James'i häzir ýalňyz bir zat, ýalňyz bir pikir gydyklandyrýady. Ol her edip edip, tiyrak Sowetleri garşy bitne başlanmagyny isleýärdi. Bu wagt James'in gözüniň öňünde türkmenleriň dünýä meşhur ahal tekatlary, teredeninde gözüň agram salyp duran çitme hallary, goýun türleri, baganlary, altyn kümüş sepleri mahabatlap durdy. Zakaspiýany nädip bir gün ýer talap bolurka diýen teşne pikir onu heýzana salýady. Kapitan James üçin Funtikow'dy. Galanlar da kör köpükdi. Aýdyan sözlerinde hemmesi dil ucunun aýdylýan geplerdi. İngiliz harby işaratynyň bu goýunyna özüniň şeýle gasaby bardy. Şu aralykda Nazarbek gurrunga goşuldy. Ol James'in pikir edip duran zatlar hakda aýtdy. Bağışlan geljek hökümdarym. Magtymul han garantga däl. Ol türkmenleriň bar bolmady ýarynyň gowragy. Bawaryp bilen gyzlarbat aralygyna hanyň uly güýçi ýok. Näme? Funtikov galyp gitdi. Nazarbek adat sowukkanlygyny ýitirmedi. Hawa. Han garantga däl. Ol häzir ora serdary kimide ýakyn geljekki tögeşleri ilatdan goşun üçin adam toplamagy ýetir beren ok. Durun pristavlygyna eýelge diýen ora serdar bilen sen mi ýa-da Magtymul han? Ýa-da biziň hiç birimden däl. Tutuş türkmen topragyny Zakaspi oblast halk komissarly soweti eýelge diýär. Funtikov göçgün tertlenýär. Sowetleri ýok diýip bil. Nazarbek edeneginden tartylan ýaly şalagyny ýerinden dik galdy. Onuň öskün tüýlü telpeginiň zireleri zarp bilen elenip gitdi. Şeýle gahardan soň onuň şeýler paraga ses bile gürläp bilmegi İngiliz ofisiýeriň galyrdy. Şu hili gahardan soň manily gürläp bilermi diýip garaşdy.
En semes harşenmen başyny geçiren Nazarbek üçin boldy. Bir hili oýunlar onuň sady ýenlikleriniň biridi. Geljekki hökümdarym diýip Nazarbek adaty ýuwaş hemde paraga ses berdilerini. Biz bir ýere özümiziň gahar gazamyzyň meşhuryny deňeşdirmek üçin jemlenmän goýdyan. Ondan jenap gahar diýen zat bir ýerimin goluna kyýaragdyr. Gahar adaşdyrar, pähim dogry ýol görkezdir. Funtikov köşüşdi. İngiliz ofisiýeriniň urdu Nazarbek'e göwün etdi. Diýen pähimli göhört. Bular ýaly adam başarnykly ulanjak bolmaly. Ýöne şiir pelem üçin niýetlenen bir güllänine muň niýetlep goluny saklamagy unutmaly. Munda her halda geçik aplan hädiýetem ýok derler. Biz bir golumuzy aýlamyzda Zakaspiýanyň ýüzündäki altyn kümüşler tapyp almak. Beýlik golumuzy aýlanmyzda dünýä meşhur hallaryny, ahal tekatlaryny syýryp almak planymyzy başa bardyrmagy. Megerem şu Nazarbekler päsgel berse gerek. Ýöne her halda muny häzirden ürkülmejek bolmaly. Siziň aýdyşyňyz ýaly Sowetleri ýok diýip gadaplasak, jenap, siz aýdyň. Onda biz kimleň garşysyna gadaply goduryň taýýarlanýar? Funtikov bir bada jogap berip bilmedi. Akyl magdy Nazarbek'iň garşysyna durardan ejir geldi. Şu perdotda İngiliz ofisiýeriniň arasy bolup görlemek ukut borokda iki toguşan urun ýaly jipine düşdi. Tebe bolan ikisini de gollar ýaly söz tapman wagty gelipdi. Dogry aýdýan Nazarbek. Bar gep şol Sowetleriň bardygyna. Ýöne geljekki hökümdaryň darykmagy ýerliksiz däl. Haýdy men därli şelige ot berilejek bolup durka. Siziň söwüşe taýýarlygyň yeterlik bolmagy darykdyr ýa. Bir taýýarlygy Magtumulhan ýolun aýryp başlamakçy. Eger şeýle etmedek, ora serdary kemil kar toýunyň gyrasyna jüýemiz boş oturýarys. Mine aýly beýle bolýar jenaplar. Ben tek işe başlamakak garpyşga barp ýetdik diýip İngiliz ofisiýeri pähimlerep gürledi. O Nazarbek'iň sepegine ýerini goýup oňa aşağı oturdygyny şarat etdi. Soňra siz jüýleriňiziň boşlugyny gaýgy etmeň. Bir ýerde ýesasy zat siziň oýuna goşulmagyňyz diýdi. Ha, kapitan. Onda hasapda ha bir ýeňdik. İngiliz şartynyň gany beýni sunurdy. Nazarbek'iň ýazdy maňlarinden bir gülläni goýup berýär geldi. Emma taryhy jogazylgaly pursatda işi sylsyrmlaşdyrmaly üçin kapitan tetini çykarmady. Oňa derek Nazarbek'iň özü öňkü dönemeter iç ýakky sürledi. Şum gürrüňiň şum bismillah'a gutordy. Ýöne munyň özü. Men şuna garankyda gözdaňda ýylan ýaly bir zat düşünüksiz. Nazarbek, Sowetleriň goşunlary siziň köşüdäki polkuňyzyň üstüne sodup, siz diýer bu dagan edişler ýaly sizem goşunlanyp Sowetleň ähli güýjüni ýeriň ýüzünden süpürip taşlamaly. Bir düşünükli, ýöne bir uruşmaly, häkimiýeti basyp almaly, siz orada gelip ýurda eýe bolmaly, beýemçilik etmeli. Özümiz uruşjak bolsak, basyp aljak bolsak, soňra bize beýemçini äme gerekli düşünüksiz. İngiliz kapitany durun ýerine doňup bardy. Ol şu pursatda bir söz agyzdan tapdyrsa, özü üçin peýdal bolmajakdygyny bilip geplemedi. Bu wagt Funtikov paragat ýadymlarla ýörep, Nazarbek'iň alkymyna bardy. Alňa saman jüýsüniň sapan şan tartyp aldy. Onuň sowuk nilini Nazarbek'iň eňeginiň aşagyna diýrep goýdy. Kapitan James haýdyr bir pähme görä galygyny ýetdi. O Nazarbek'iň näme üçin maslahatda nazar alyp edýänliginiň manysyny özü düşündi. Ýöne oňa ýekazak söýdem aýtmady. Ol içini gepletdi. Sen näme nazar alyp edýänligiňi bilýän. Ýöne sen tutdum eden goşuňy men maşat ýoluny ötüp taşlandyryn. Nazarbek, her etseňem, sen özüň sülsatlaryň bilen gany nökşükli urşa girersiň. Onu da hut biz İngilizden peýdasy şüýnelişersiň. Nazarbek ýene-de Jamesiň syýynyny ýapyşdy. Kapitan, siziň söwüşe girmegiňiz nähili tertipde bolar? Haçan başlamakçy? Nereden başlamakçy? Kapitan Jamesiň gaplaň howsala salyjy gizliň gudratyna meňdeş gizliň gökümi döredýän gadaply garaýşydy. Şu perdotda Nazarbek'iň ýakasy gaýşylygyny ejir berdi. Ol Nazarbek mundan artyk özüktürmezlik üçin söýleşini kaýmany berdi.
Biz bir yere sizin ilkinci yeňişleňizi görüp soňra geleriz. Näme üçin? Biziň baglaşan şertnamamyz siziň bilen, Sowetler bilen däl. Kapitan, sen ýapýaňy Sowetler ýok diýip bilen diýdiňa. Dogry. Ýöne sen diplomatiýadan gömüg ekeniň. Diplomatiýa harby adamlaryň akyl paýgasynyň derejesini ölçemegiň tapylgyzy serişdetidir. Biz Sowetler ýok diýip hatapladykmy? Ol ýokman ýok bolar. Toňra diýişlerini tazdyryp söýledi. Şunu näme diýilýänini bilýämiň. Nazarbek, munyň üçin üýtgeşik bir daryp durmady. Menen tek onuň tagamyny dadyp göremmek. Şonuň üçin onuň näme diýenini bilenmek. Ağzından ýene-de ýeke söz çykaýdy. Şonuň tagamyny dadarsyňam gerek bolup doýardyňam. Oýnatma hökümdar. Ertir ağzymy uçuk gaýnaýsa, senden görerin. Nazarbek ora serdaryň berk tapşyrmagyna garamazdan özüniň tebigi gadaplyk häsiýetine görä soňuny saýman Funtikoda diliniň agzyny pürkdi. Ondan hökümdar bilip goýgun. Seniň özüň kedekiniň ojagynaky köýde goluň soýup oturandyň. Funtikov gapa tarap golunu tutup Nazarbek'e gapyny ürkedi. Gömmol şu ýerden. Bir kerpiçden sütünem bolmaz diýeregem. Gelin dilli uşugyň soňy gadaply näradylyk bilen tamamlandy. Ýebe gapydan girdi. Ol üstüne ýukozuk mata atyp getiren şeraply süýjedini 4 sany altyn şaýlyň stakanlara deňze goýdy. Soňra oturanlara mürahat etdi. Ýewanyň şerap alyp gelmegi hiç kimde ýutgyjyk bir yeterlik öğretmedi. En esasy meseleni şunu çözmeli, jenaplar, deyip James dillenni. Funtikov ýaýbyň stoluň aňartyna geçip oturdy. Stoluň üstünde ýatan ullokan ýazgy depterini gatyny açdy. Hiç kimden ses çykan okdy. Garynjaň aýaktedy gulagy eşdile derejedäki ümitimi garlaşdy. Biziň amala aşyrmary işimiz uly. Şonuň üçin taýýarlyk onda da uly bolmaly. Ilki adam güjümi takdaýdyn. Birinji tapgyrda goşuna gelmelilip 6000 adamyň adyna hükmani çağır şaty ýazylyp taýýarlandy. Köýene goşunyna gulluk eden adamlardan 300-üne komandirlik wezipesi tanyndy. Şol adamlar harby çağır şatlaryny aranlaryndan soň iki tagadyň dowamyna demir ýol stansiýasyna gelmeklik borçly edildi. Demir ýolga beýle aratnaşyk terişdeleri biziň ilkinji habarlamada garaşyp durlar. 6 parawoz bilen 8 ýaşalon hereketi taýýardyr. Ýara üçinçiligimiz ganimat. Galas tüpeň bilen 4000 adam bir wagt tüpçün edip biljek. Sowetlerin ýytýaryna saklanýan agyr toplar harby hereketler başlanandan biziň tarapyna geçerler. Hereketiň wagtyny bolsa, ýakyny Daşkentden harby atryat bilen Sowet komissary Frolov geljek. Ene şonuň Aşgabatdan giden günniň ertesi günü diýip bellemekçi. Oýlanşykly pikir diýip James ulalaşdy. Nazarbek öskün tüýlü telpegini çykaryp gapdallak boş oturuşlaryň biriniň üstüne taşlady. Keltejik ardyny zırady. Soňra belendirek ses bilen gürledi. Jenaplar. Tyýygyň üstü häzirki biziň şak edişimizden azda hatarly ýoldur. Näme diýjek bolýan? Funtikov sesini batlandyryp gürledi. Entek gallanyň çäjinden harpygyny saýlamaly zatlar köp diýjek bolýan. Ot bile iş talışmak, gepe odunlamaga değerlir diýjek bolýan. İki galy şowada gaýyp başlandyň. Olaryň aralygyny akylly söýdedi. Akmak söýdedi orun galmaz diýjek bolýan. Gazgyn gulläniň şagwaty 6000 adamy 2 güne ýetirmän orup taşlar. Toňra näme etmeli diýjek bolýan. Kapitan Jamesiň ýendi ýürüp gitdi. Özde Nazarbek'iň aýdýan sözleri onuň maňzyna barka beter urnaşýady. Şondan soň Nazarbek'iň özü kapitan James üçin has gorkunç bolup başlady. Onu oýlanmagy mejbur etdi. Dogrudanam, munyň her bir sözi şynlyky oýlanşmagy talep edýär. Däerli şelege ot berip, urşy tutaşdyrandan soň onu ýeňişli tamamlamak üçin adam güýji ýarak. Iň ähmiýetlisi bolsa Irak tarapyndan gollaw gerek. Alha hökümdar, ýerli seniň gara dumanlygyňa goşun üçin adam bermese gerek diýip nazar berji berini. Näme üçin bermez?
Üçüňi ilat oňa inanma. Dogrusyny aýdaňda, Sowetleň onu bärki kenarda nämeleriň bolýanlygyny bilip gaýt diýip iýerin bolmagam gaty ihtimallat dälmi ahyryn. Nazarbek dogry aýdýar diýip James ılalaşdy. Aslynda oýlanyşmak her bir uly tutumda yeňişiň ýarpy bolýar. Oýlanmaly janaplar. Ýöne wagdam geçip barýar tijenmeli. Biz siziň ilkinji yeňişleňiňizi görüp ondan bäri gelersiz. Nazarbek akşamlanyp tijenip James'e döndü. Kapitan, bire güýç, gollaw yegenimizden soň däl. Yeňýän şäk, yeňme üçin gerek. Ýok kapitan, bir ýerde siz tarapda da üssü örtünjeli şepe utup ýatan bir emmazyk bar. James'e dil ýetelmegi. Funtukyň sabır käsesini püröpür etdi. Ol aňsız bir şalatynyk bilen Nazarbek'iň alkymyna dykyryp bardy. Dişlerini tazdyryp gyzyrdy. Bilýämiň näme? Tüket samagylamagy ýene-de agdyňdan ýekece söz şykaýta. Nazarbek darykmady. Geljek hökümdar. Biz şu ýere uly tutumyň çözgüdüni bähwetli pikirler orta ýüşürip, iň gowlaryny tesip almak üçin ýörünüşdik. Her neçe bolsa-da, Türkmen halkynyň şu ýürek ýüpe ýük çıkamadak bolýanlygyny ýatlydyň. Halk diýip Funtukov teňirgini ýygyrdy. Nazarbek, bedilki häkimiýeti batyp almaly. Soňra biz öz isleýän hökümetimizi iri ýaratmaly. Halk diýeriňe haýdy çopony eli edip, gözüniň gytagyny aýlasa, oşoňa görä sonurlar ýörer. Otuň işigi emaý bir açyldy. Işikde Ýewanyň ýarpy görünýär. Soňra daraklygyny batyp, gelip Funtukowyň goly özüne geldi. İki tane adam siz soruya diýip oňa habar berdi. Kim olur? Aşgabat Sowetiniň komissary Pankin. Birlikini tanamadym. Gara dumanlynyň degreti ýaryldy. Ol göz astynyň töweregine garanjaklap, gerek golaýsa gaçmagy ýer aňtady. O muňgurenem ýynjylman Ýewa öldürni. Ol iki adam ýada diýip sözüniň soňuna aýtmagy bowunsman goýdy. Ýewa hawa diýen maňyda başyna atdy. Funtukov şaratynyk bilen töwerdäki gizlin gapyny açyp onuň Nazarbegi James'i çykaryp goýberdi. Gara dumanla bolsa, taş kapyda garaşma buyurdu. Kabinete Pankin bilen öňelberdi Kulyf geldi. Funtukov bularlyň stansiýanyň ýük çekimçisi bolup gürleşdi. Hoş geldiňiz dostlar. Gelin, geçiňde turuň. Haýdyk balkidi biziň wilayata alyp geldi. Olar görüşdiler. Pankin bir kwitansiýany Funtukow uzatdy. Onu alıp eýletini beýledin terleşdiren boldy. Biraz wagt pikirlenip durdy da düşük ses bilen Pankin öldürni. Hawa ýadyma düşýär. Ýüki aýyň 3-nä 30-njy nomerli kwitansiýa bilen Merwe Aşgabatyň meşhur Grand Hotel mehmanhanasynyň hojaýyny ýerdi. İsteseňiz men onu häzir size görkezip biljek. Funtukov bu wagt ýödüniň näçe paragat alyp barjak boldy. Oň süňi gowşatdy. Sesi duyulur duyulmaz derecede sanrap çykýardy. Sustanypdy. Ýüki görüp bolarmy diýip öýberdi gyzyklarny. Bolardy. Emma ol düni uradyldy. Ýükiň näme diýse bellimi? Ýok. Ýükleri açmagy ýa-da kabul edilenden soň barlamak hakymyz ýok. Funtukowyň yskyny gaçdy. Ol için gepletdi. Ýer Grand Hotel mehmanhanasy. Ulu kerdemi diýsene. Onuň hojaýynyň baryp, siz Merwe nähili ýukurutdyňyz diýip soraýsalar näme etjek diýsene. Bu sirli işiň üstüni ähtiwal edip batyryp bilmänler. Siz haýır etmän ýüküňizi şu kwitansiýany beren adamdan talap ediň. Pankin az wagt öňelberdiň gözüne garap durdy. Soňra olar gelişler ýaly şaratynyk güne çykyp gitdiler. Funtukov Ýewa hanymyň ýap-ýaňja getirip giden şerabynyň bir stakany erňeklep başyna çekdi. Giýiňden germeşläp baryp töwerdäki gapyny açdy. O ýerde tadanaklap duran gara dumanlaryň ýakadan toglap tutdy da onu tartyp jaýat aldy. Yaraly gaplan kimin oň üstüne arlap başlady. Ýeri, bu jagad oýunlary nerden öwrenniň? Welayat şagaly. Hökümdarym, bu bir tütänlikdir, diýip gara dumanly garran göhört kimin dyýdyna çökdi. Gapanyň nerede gurulýanyny bildirmek üçin porsanete süýräp geleýin ursaň näme? Senin porsiýetyňa timeskenip,
Ýylyňa düşüp ýören bolaýsalar näme? Gara dumanyny ilki funtukyň aýna goş ädiňiň daşyna uzaklady. Soňra ýüzüni ýokary galdyryp boýrugyny başlady. "Hatyrjam bolun" diýip barmagy bilen gursagyny ürkezdi. Sır şu gapyrjakda pynhanlygyna galar. Ödem 7 depen ýeriň teýinine ruhum durkum bilen bile çüýreýänçe hiç kime aýan bolman galar. Funtukov gazap bilen jüýsünden ağzı oklu tapançan tartyp aldy. Soňra onuň mähersiz sowuk nirini gara dumanyň gubar çeken gözlerine dogurlady. Egerde it yerliksiz ýüreýse, oň paýynyň näme boljakdygyny bilýärmiň? Bilýän hükümdarym, diýip otadan aklady. Onuň paýy ýekece güllüdür. Onda da oň kızgınjagy. James gün guşluğu alıverenne demir ýol stansiýasyna gara dumanla gabat geldi. Ol wagdaryň beýik sekleriniň üstünde onuň deňine ýetip sarja tägindi. Ýeri polkovnik, komissar Kuliýew bilen gürleşip bildiňmi dedi. Gara dumanly Jamesiň teklibi wagtda öwelberdi bilen gürleşip bilmänni. Asla onuň edýän teklibini öwelberde ömür ahyrynda da aýdyp biljek däldi. Şonuň üçin oňa ýalyn sözlemekden başga alaç galmady. Hawa gürleşdim. James onuň gürleşdim diýenine inanmamy, inanmadym belli däl. Ýöne onuň näme diýenini anyklamak istedi. Näme diýe? Ol şo öňkü ýaly zoňtorlugyny diýe. Sowet häkimetini gurjak, onu gorajak diýe. Men oňa dogma, sen o diýäniň başa barmaz. Täze hökümet gurjak diýip bir kerpiji beýleksiniň üstüne atyp helägem bolma, o biderek zat diýen. Müsöldür gaýtamyň ýüregini ýadyn bolup çabrady. Men öýle diýen işimi oňa düşünýän. Sowetleri puguta gurup bilsek, türkmenler hut uçma ýary durmuşda ýaşar diýe. James azymtyk ýylgyrdy. Uçma, aslynda diýri adamlar üçin gurulýan zat dälir diýmediňmi? Diýdim. Hoda gazyny eken adamyň özi eken hodanyň miýetinden ýyp bilmezmişem diýdim. Gara dumanly özüniň juda öte gidenligini aňyp birden ýuwaşdy. İçinden pikir öwürdi. James sady bir adam däl. Ol 7 derýaň suwuna eňip gazyp gören köp bilmişden biri ahyryn. Men ýalan sözlesemde inne aýagy ýerden üzmäýin birden sen öwelberde Sowetliň işine dönüklüğü teklip edeňdi. O sana hiç zat diýmedimi? Sen özüň Sowetiň silenlerinden biri bolup, meni dönüklüğü itekleýän diýmedimi diýip gyýgyr berse, men oňa näme jogap bererim? Bu wagt Jamesiň de pikiri özüne ýetikdi. Ol gara dumanda eýletdiňmi, beýletdiňmi diýse-de, bir röwüşde özüniň ymsalynyň gowşakdygy aňdyrman durunokdy. Sebäbi ol öwelberdiňiň ýanyna türk ilçisi bolup baranyna, oňa ululu teklipleriň ençemerini edernip barpdy. Emma öwelberdi bilen ýüzbeýiz durunny, öz teklipleriň ençemerini aýdyp bilmänni. Onuň belli külli susy basyrypdy. Men siziň ýylatyňyzy 2 ýyllap çörek gülüpşine deýin. Siz bolsa maňa 15 ýyllap murgap sülwetini beriň. Men o ýerde öz harajatym bilen gowa çekip bagata gatyna aýnyp teklip etmek üçin ençemegede synyşyp onu aýtmagy başarmandy. Jamesiň ikinji bir teklibi hassa emrendirjidi. Biz ikimiz birleşip penjany bir kızalmazdan soň Zakaz bile dörediljek Türkmen Respublikasyny Sowetlerim dolandyrmaz. Öňkü ak paşaň ýykmanyna şagallaryň dolandyrmaz. Onu ady bir türkmen ýylnyň täze hany öwelberdi han. Ýagny sen dolandyrarsyň. Oňa şu pikirlen komissar tutmaly başarsaň, seniň akylly başyňa döwlet guşy gonjak bolup dur diýip dogry aýdyp bilmän gaýdypdy. Gara dumanly James'e gürlemäge may bermedi. Jibernip gürledi. Wah, men ýöwrümni gürlemek oňuramokda. Oňa garyp asgynna. Maňa tut ýenç, jebret, asliter oňurjaklygy şeýlemi. Hawa şo ýon gaýçym ýary, mäşe münrägede ýekoko tapşyraýmak o bolmaz. Oleýsem de bolsa size däli bir gerek. Garpyz bişmän kaýarsaň, o diňe zaýaçylyk bolar. Bir garpyzyň zaýaçylygy nämemiş? Gara dumanlynyň gürrüňinden ganyzy kukäp duran soň,
James howatyrlandy. Öwes berdiğini gapyrlykda öldürürler öýtdi. Ol dişinden tızdyryp gazaply sözleri tirkeşdirip başlady. Bilýärmiň näme? Egerde Kuliýew ok şenelse ýa-da hanzar gedelse, bilip goýgun. Yediginiň aşagysyndan onda da baş şaklygyny ayagyndan atylarsyň, düşündiňmi? Rast düşündim. Ýöne gyssan bermeň ajenap. Men ony topakuna tutup baramaga. Gara dumanly, özüne erkedip artyk gürlemezligi ýüregine dugdy. Ol dilinden bir agalaryny öýdüp howatyrlandy. Şu portotda geplemezligi öz üçin ähtibarly galkana taplady. James öwelerde bardak öz pikirini dile getirdi. Bilýärmi näme? Sowetlerin galasynyň daşyndan bir polku sürübem, onu alyp bilmersiň. Emma olan galasynyň içinden Kuliýew fiýaly berze adamy gola salyp ekdi tutunup ellekleşdirip bolsa. Gara dumanly için gepletdi. Mena Sowetlerin galasyndan gelen adam. O näme üçin maňa beýle ulunlar goýmadyka. Şol suwun uly derýasyndan bir küýde süýji suw gymmatly diýlen edip, biziň hyzmatymyza kim garaýamka. Gara dumanly ilki her ýurdun agyny şo ýurdun tasyry aglarlar diýlen ne diýeniňiz diýmekçi boldy. Ýöne ol bir pehime gulluk edip diline diýişläbäňdi. Ol özüniň öwes berdişe görülmeýänligine tüýh ýürekden kemzinip gynandy. Ötdünden gelip işläni işaly ullugynyň ören ýol güýçdüğüne gara dumanly sportda putunandy. Öwes berde aýratýan ähmiýet berilmeginiň gara dumanla yaramanlygyny İnglis işaly aňdy. Ol şonuň üçin oňa muň sebäbini giňden düşündirmekçi boldy. YouTube Mirasym kanaly. Ol häzir Zakaspik oblastyndaky iň täsirli adamlaryň biri. Sowetleri gorayan uly harby güýç şemşoň elinde. Eger biz Kuliýewi gola salmagy başarsak, onda Zakaspikde Sowetler agdaryp taşlamagy işi bile onu çokly kıyın düşmez. Gara dumanly kinaya bilen içini gepledip durdy. Kuliýewi elguşy tutunjak bolup, gözlerini çokdurup kör galaýsan gerek. Şahsy diýseňem öküzi gizjelemege hatarlydyr. Elbette bir iş bilen özüm meşgulanaryn. Laçyna albay, tilke dudok gerekdigini özüm oňat bilýänli James elini gara dumanlyň eginiň üstüne goýdy. Kulak as. Sana başga bir mühim tapşyryk bar idi. Gara dumanly aýdyň diýen manydy, oň ýüzüne ünüstü garap durdy. James bar ünsüni bir ýere jemlep, "Komissar Kuliýewi gözüňden tapdyrma. Oňa ýara gedemedi, gedetmedi" diýdi. Pitnäniň toşmagy bilen ony öldürmekçi bolarlar. Sen şuň şu esas tapşyryk bolmalydyr. Beli jenap, unutman. Bu aslynda hut men oňra aýjygyşym. Şu hili gysgazyk sözleşiklerden olaň herse bir uğra gitdi. Gara dumanly ömrüňi bihuda geçirmejek bolsaň, oda sarda kirpigiň şerki men abat galmagy başarmaly. Düýpsi derýa sarardy. Garp gulman çykmaň hetdenden gelmelip, özüne göwün ýetip gedýän adamdy. Ol hiç wagt özüni özgöreň deňine goýýan adam däldi. Demirem demirden durýa, şekijem demirden durýa. Emma olaň biri ýenişe, beýleki bir orada ýenjilýär diýip, ol hemişe özi ýenişýäniň ul pikir edýärdi. Şu pikir kalbyna gelen bursady, ol ýeterlik bilen gatykdan dygyrak tutuşuk murtlaryny tekepberlik bilen buruşturdy. Ýönül özüniň dogumlygyny, uğur tapyjylygyna näçe göwün ýetsedenha, şu dokunyň dowamyna oýlanyp şenlenip, Seyit Hojany zyndanyn boşatmagyň şäherini tapyp bilmän jogruny oturdy. Egerde ertire senni onu boşatyp bilmedi, ona gara dumanlynyň özüniň agyr howpyň astyna galaýmagan daş därli. Sebäbi gyssaga düşdi. Seyit Hoja özüniň gara dumanly bilen baglanyşýan gizlin pursatlary hakdy. Dilinden gaşyraýmagy gaty ähtimally atdy. Seyit Hoja gara dumanlynyň Sowetleri garşy gizlinlikde alyp barýan ýykkançylykly işleriniň üstüne saýdy. Ona dumanlynyň öz üstüne tossak edilmek öhüm düşükdi. Ýekebide däl. Gara dumanly bir gepde munun ýoň kişi gorhanadan Sowet komissarlarynyň hiç birine geňeşmän, olar duýdurman alyp giden iki araba tüpeňini de sakla diýip Seyit Hoja tapşyrdy. Şu portotda Seyit Hoja diline bek bolmasa,
Gara dumanly bu urdunna paş boljakdy. Seyit Hoca harbi tribunal tarapyndan ýokal jeda höküm ediläýdi. Gara dumanlyny oňa tapşyran 2 araba tüpeňi gürümjürüm bolup gitjekdi. Gara dumanly erteden bäri pikirlenip, Seyit Hocany hamirdan gyl sowurun ýalyp boşatmagyň amatly şäherden tap bilmedi. Inni uzak garaşmaga da wagt ýokdy. Ertede sen onu boşatyp bolmasa, onda gara dumanlynyň şak edişine görä köp zadyň bulaşmagy ähtimally. Egerde Seyit Hocany boşatyp bolmasa, ondan hökman dynmallyň bir ýogul plany da ýüreginiň bir şelpesinden atyp goýupdy. Sonra gitmäge geldim diýip, oň saklanýan ýerine barmaly. Şo ýerde de onuň ýazdy maňryndan bir oku goýbermeli. Şeýdip oň günäti de sowaby da öýde bile giden ýal etmeli. Vesselam, iş tamam. Bir soňky şäher bolmaly. Bu wagt gara dumanlynyň kelle sanagynyň içi pıtty puzurluklaryň bir usap ýatan uly ammaryny meňzep durdy. Durmuşyň wagt ýarynyň içinden geçen gara dumanly ertirki gününe şemal haýy tarapdan ösjek. O mulaýym ösjekmi ýa-da ipkek bolup ýüdüň daraklap geçjekmi? O behwitli zatlary wada edýäm ýa-da şumulga getirjekmi? Ine şu zatlary öňünden şararak aňşarma başarýan adam bolsa-da. Şu Seyit Hojaly meselem ony haly sornukturdy. Gara dumanly soňky mümkinçiliklerine şenli pikirlenip Seyit Hojany boşatmagyň ýoluna tarýady. Garanky düşünni. Seyit Hojanyň saklanýan ýerine goýulan saklagy ýoklamalymy? Ýok bolmaz. Birden bilnäýse. Munyň soň hökman atyşyk tutuşyk goýulan oturar. Bir ýerde hiç kimin göwünde gelmejek garmy gürmelik gerek. Öýde Seyit Hojanyň gaçyrylmagyny men elim badyr edip hiç kimin göwünde hiç zat gelmedi ýal derejede gizlin etmeli. Ýöne nädip? Wagt köprek bolsa, ilatyň anjyk damaryny gowduran salyp biläjek bir maşmış usurlup goýberläýse boljak eken. Ilat arasynda 18 ýaşdan 35 ýaş aralygyndaky adamlaryň ilk hasabyny almaly. Toňra da şo hasaby alan adamlar ýakyn wagtda goşuna çağırlyp, olar uzak bir ýerlere gidýän ganyny şo uğradyljakmyş diýen sözler ýaýratyp goýbermeli. Ýok, bidäl. Öňrek adyk guturdy diýip depoda gürrüň ýaýradyryna nähil boldy. Tutuş halk galkanyp köşäge apgarly. Uruşak ediljekmiş diýen habar bolsa, adamlar hut zynjyrlaýmal etse gerek. Ýok, bidäl. Bir täýärli urdumşaly hut şüýerdi. Milli gwardiýanyň howlusyny turjak bolmaly. Pikirlenmeli, oýlanmaly, tapmaly. Gara dumanly. Şo güni tä ikin näçen agyr oýlaryň girdabyndan çykyp bilmän geçirdi. Ol şonu da anyk bir pikiriň süýsetini boğup bilmän közenli. Ol uzak günüň dowamyny ýenşemegede kabinetiniň içini iki ýana gezmetdi. Diwaryň ýüzündäki portretiň gabat garşyna baryp aýak çekdi. Onuň ýüzüneüşerilip seretdi. Ol janly adam bilen gürleşýän ýaly ýoşa tes bilen oňa ýüzlendi. Men öz ýetmeli maksadym bar. Senem öz ýetmeli mendiliň bar. Sen maňa beýle gyzalatly hemde gaharly garama. Sana beýik diýerler. Akylyň ölsek ýokmuş diýerler. Beýle bolsa, sen meniň zakas päýe bolmak arzumy amala aşyrmaga kömek et. Gapaçylly. Gara dumanlynyň kömekçisi gelip, Milli Gwardiýanyň eskerleri üçin obardan adyk öňlerini alyp gelen 14 arabanyň ýetip gelenini oňa habar berdi. Getirilen adyk öňleriniň nirde ýerleşdirilmeliligini sorady. Gara dumanly, uzak pikirlenip durman arabalary göni gwardiýa tryýadynyň howlusyna alınıp barylmalygyny aýtdy. Edil sportdatdaýym. On kellesine bir pikir geldi. Ol kabinetiň bir çetinine ýaýdan turan kömekçisiniň gol öjüne bardy. Sana möhüm bir tapşyryk goýup, oň ýüzüne ünsli garap durdy. Gara dumanly. Bu ad öz kömekçisiniň töwekkülligine bil baglap boljakmy, ýa-da ol ikirjiňlenýärmi? Ine şu atlary aňjak bolýardy. Aýdyn komissar diýip kömekçisi tägin men jogap berdi. Ýumuş hatarlymyşdyr. Bolsun, onu maňa gulak as. Häzir ýükli arabalar gwardiýa tryýadynyň howlusyna girin wagty. İşe başlardyň. Sen ýerine uzun bir ýupal. Garmy urmulukdy, aňyr tarapdan geldi. Seyit Hojanyň oturan tamynyň üstüne çyk. Şu ýerdäki penjereden aşağı ýüp sallap. Seyit Hojany çykardy, onu gaçyryp goýber. Gara dumanly. Kömekçisini kabinetden çykaryp goýberdi. Öýde bolsa etmeli işler hakda ýene bir gedek puto oýlanyp, gwardiýa tryýadynyň howlusyna bardy. Ol ilki üstü ýükli arabalary bir laý gözden geçirdi. Soňra ol getirilen eti, gawun garpy ýarlatlary, çöregi gwardiýa eskerleriniň öz nagarganatyna ýerleşdirmeli diýip buyruk berdi. İki araba un bilen
iki araba kişmişi boldy. Oğlun gaýry çetinle yerleşýän kişi gorxananyň gapdalyna iki zaýda yerleşdirmelip görkezme berdi. Seyit Hoja dagynyň gabylyp goýulan zaýynyň agdyna duran eli ýaraly garawullar arabalar zaýy goly goýurmadiler. Garawullaryň başçysy Mehmet Pelwan gara dumanla ýagdaý düşünürip Seyit Hoja dagynyň golyny zanly-zanlaryň goýurmaly däligini aýtdy. Soňra da aýdanlaryň üstüni içim özekli sözlerle etirdi. Bir gorxana, polkun içi. Kendirik gelip hamir ediyen aşkhana dällidi. Muňa komissar gara dumanlynyň gany gaýnap gahar geldi. Lippe ýagy diýip buýrulanda bir zaý edip görmeli adamlarym saňa jürküllemeni öwretjek bolup dadaşyp dur diýip işini gepletdi. Men muň bilen gepne kotlaş oturmaýyny. Häziriň gözünde şu iki taam boşat diýin. Etmese soňra gurrun başga salyp baraýyn. Gaýdyr bir päheme görä ol gurrun bütünni paragat kim atudalyp berdi. Sen mamly Mehmet Pelwan. Polkun içi aşkhana däl. Ýöne Pelwan sen polkun içiniň türme däligini bilmeýändiň üçin. Sen akylly däl gaýtam kim akyl. Eýtem de bolsa kulak asyp gara duman onuň sözüni berdi. Adyk diýilende teadir jan gerekme pyşak diýilende barp ýetdi. Şoň üçin azyrak mukdardaky ähtibarlyk ady uçuşýardy. Gözümüzün galyny saklamamız gerek. Bir de häzir şu peýdaly. Mehmet Pelwan ýene de öz gepini göwürçek bolmaklygy ýekkin etdi. Komissar Kuliýewiň maňa beren buýrugy şeýle. Olary gara dumanly hoşuma ýetdiň ýer tutmazokdugyny göýeten soň gurrun ähňini bütünle ýetdi. Tasawwury häziriň gözüne türme tapşyrmaly. Başga hili söz, başga hil düşündiriş bolmaly. Gara dumanly Mehmet Pelwanyň üstüne abynyp duruşyna hasda hökümli görüldi. Buýrugy ýerine ýetirmeli. Bu gezek Zakaspi oblast sowetiniň milli işleriň komissary gara dumanlynyň hökümi aýgytly hem kesitli boldy. Ol bir ýerde zaýa gabylyp goýulan adamlaryň kimdigi, näme sebäbi tuturunlyklary hakda asla gyzyklanmaýardy. Meseleniň şu taraplarynyň garankrap duranyny öz üçin bähbetli görýärdi. Ol häzir bir ýerde zaýlaryň gerekdigini tutar gedinip, Mehmet Pelwanyň üstüne sürünýärdi. Mehmet Pelwan bijedeliň bir çetini ögedberde ýetirdi. Bu saprat gurrun üstüne ögedberde bilen pankin geldi. Ögedberde aňyrdan gelýärkä tamynyň gapysyndan üstü ýükli gatara duran arabalar gözü düşenden bu dagwaň manysyna düşündi. Ol şo wagtda gara dumanlynyň gollamaly netije geldi. O şeýle etdi. Gara orçulukda duran gwardiýa esgeri Mehmet Pelwan öýlendi. Gapylary açdy, tutsawlary şäher türmesine tapşyryp gaýtdy. Özüň buýursan gapylary elbetde açaryn. Buýrugunda aýdyşy ýaly ederin. Mehmet Pelwan ýeňinden tüpeňini aýryp diýwar feýip goýdy-da. İlki bile Seyit Hojanyň oturan tamynyň gapysyny açdy. Tamyň içinde iňlersiňen ýokdugyny görüp, Mehmet Pelwanyň gözleri petrap hanatyndan çykajak boldy. Renki üç ýylyň agesge döndü. Şo wagtda iňjikleriniň yskyny gaçdy. Entereklap eller bilen tamyň dört burçuny dört diýwary termeneklap barlap çykdy. Tamyň diýwarlaryň ýykylan kögülen ýeri ýokdy. Onuň içinde Seyit Hoja da ýokdy. Mehmet Pelwan tamyň ýokardynaky dört burç epişgäniň haňlap açyk ýatanyny görüp, agyr göwresini aşap goýberdi. Iki elden kellerini tutup gyrsyny diýişledi, elenni. Bu wagt ögedberdiňiň daş görünüş paragat ýaly bolsa-da, onuň gyzgyn gany bir ýen beýnine hüppe dolupdy. Ol gapdanyň ýaragyny aljak bolup pähmine dälle, gahar galabyna görä Hızırdan başlapdy. Emma haçanla el tapan sanyň sowuk demirine degenne ol akyryna aýlandy. Tiskinip ýerine ýygyny çekip aldy. Ýok, bir daýgan urlary. Ente häkimiýet durandyrmagy başaramyk. Pikir öwrümizden mendeli gysgy. Ädimmi onunla keldi. Elimizdäkin tutdurýar. Agyrymyzdaky urda kakyp alýarlar. Ögedberdi söwüşde ýeňilen Pelwan kimin başyna şaksarly. Gara dumanyny portföli ellen bermedi. Awulyň bir çogdamyny Mehmet Pelwanyň ýüreginden boýa berdi. Boş tam saklap durmada bar. Başga bir behbitlirak iş bile gumra bollydy. Gara dumanyň bu sözlerden bir Mehmet Pelwanyň dälihem ögedberdiňem duruny şarpyk görüp degdi. Ol özüniň entegen tekler juda sadadygyna göz ýetirip ýüregi bilen kynandy. Durmuşyň kyn şöldgütli tapaklarynyň pegim paýhas bilen ýeňip geçmeleri de köp. Ene şulary hem zaýdar çözmäge pehimgin tek galta gelýändiňden. Gara dumanly hökümlet ses bilen Mehmet Pelwany öýlenip gadarlyp durmada galanlaryny şuat ekitde türme taşlady diýdi. Ögedberdi göreşde ýekilen Pelwan ýaly ýüzüni aşağı salyp ümsüm durdy.
Yeva kapitan James bilen gürleşen günden soň ruhy şäkitden bir hil düşünükli alytarmyk ýagdaý başdan geçirdi. Aksam geýnüli, parahat hereketli dilewar James'i görmek höwesi uzak günüň dowamyny oň kalbynyň çykmady. Daş kapydan aýak sesi eşdilse, Yeva oňa diň talyp oturdy. Ümürde eşdilse o ses James'iň sesini kädip ýüregi telwat edip ogsuny durdy. Eger kapitan razy bolsa, Yeva onuň bilen kut şu sagadyň özüni nikalaşmaga taýýardy. Onuň hyýaly alasmanyna ganat ýaýyp pilpilleýärdi. Eterden harby adam bilen dünýäniň gözel ýerlerine, şäherlerine, ýurtlaryna aýlanyp görmek höwesi Yewanyň goltugyny göterilýärdi. Yewa entek James'iň özüne näme maksat bilen gysmyljaýanyny bihabardy. James, Yewa öýrenmek bilen zakaz pidäk urus burjuwa wekillerini içkin aralaşmagy, şu taraplarda işlemek aňsat bolar ýaly, olaryň ynamyna girmek maksadyny ýady. Yerli kontribüsiýon elementlere bil baglap boljakmy ýa olarda ähtibarlyk ýokmy? Ine şular ýardatlar bilmek üçin ol bir ýakynlaşmagy gyzgyn tutýardy. James öz möhüm tapşyrygyny ýerine ýetirmek üçin täze şertlerde ihlaslyca hasap guşuny edinse, işiniň köp derejede ýeňleşjekdigini düşünýärdi. Kapitan Kewot akylyna elenanna, Yewa öýlenmek özüni pislikde taýmandyryny okdy. Inglisiň rus ýanyny öýlenmegi. Elbetde Britaniýanyň şäherlerine bolsa oňlanyp da durulmazdy. Emma bitirmeli işi, yetmeli mendili ýady düşenni, kapitanyň kellesine garym gatyn pikirler açyk howa sogurlup gidýärdi. Wajdan, o haýyr bir gymmaty kesitleýän zatmy diýsene. Oň öz aslaryna orta asr gatnaşyklarynaky sada adamlar üçin oýlanyp tapylan bir düşünje ahyry. Men görüwüm üstünden sap inglis gana akyp durka. Men bu ýaly ähmiýetsiz zatlara ähmiýet bermeliler. Men häzirki ýagdaýymda adatça gözlemmiň ýeti söýdürmiň pägimligimde ötgür bolmak derurdur. İnglis pägiminiň öňünde ululu hanlyklar, misli Nowruz gar kimin paşpara bola gelýändirler. Yewa hanym, sapala uşamlarda maňa uçmalyk eşirdi bagyş etse. Gündüzleri men üçin ýeti göz, ýeti kulak, üşükli aň bolup hyzmat eder. İnglis haýduşa et bermeli. Haýduşyň etini melligini bilmäge ussatdyr. Garawymyň aňsyz göhörtlerini penjäme gysyp alýansam, bu zatlara ähmiýet bermek bolmaz. Gün ýaşypdy. Düýbüne ýendigan edilip daş öýrülen köçelerden göterilýän gyzgyn howur indi az kempetelipdi. Ýöne yenidem gyzgyn howur dem almagy kynlaşdyrýardy. Kapitan James ýüwerir magazynyň ýanyna hanym Yewa garaşýardy. Az kim salkyny araşdy. Arym pesaýlap ýuwsýan şemal jany ýakymlydy. Gözüne gara aýnak takyny kapitan James agra seýadymlar bilen iki ýana gidmedýärdi. Şo wagt Gyzyl gwardiýa sırryň topur atlasy stansiýa meýdançyna gelip saklandy. Stansiýada Novosurtda gelip ýören parawoz iki ýany şakyrdyklap geçýärdi. Ol arym gugurlap seslenýärdi. Daş töwerekde adam seýrek görünýärdi. Bu wagt köp adamly şäheriň adatda şagalyň şowhunyň ornuny şüwgelik hemde gorkulu tukatlyk gelip ornaşany salym edýärdi. Agyr ilata gazaply tutuluşyň howply ýaňy wehim salýany meňdäýärdi. Gaýra tarapdan gelen jaňly paýtun ýüwelir dukanynyň deňine ýetip saklandy. Paýtunyň üstünde Yewa oturdy. Onuň kellesinde çaklaňjy çalymtyl renkli şlyapasy bardy. Ýukojuk matadan tikilen köýnegi onu aýratyn zynatly görkezýärdi. Yewanyň terhemde dykal synasy gözüň öňünde özüniň tebigi gözelligini aýyl-saýyl bildirip durdy. Onuň özüne çekici tebigi mähri diýsen gassady. Ol kimin gözüne kaklaşdy? Onuň ýüregine göze görünmeýän bir erişi baglama başarýardy. Kapitan James özüne 3-4 adım gitmän saklanan paýtuny böküp minni. James'iň eginde ýuka inglis magudundan tikilen harby biçugdäki eşigi bardy. Jaňly paýtuny stansiýadan ilerligine gidýän anyň kyfköşediniň uğru bilen ogunjok jaňlaryny zyňgyrdadyp urady. Ol tiz wagtdan şäher bagyna ýetip Kuropatkin prospektine düşdi. Şäher sirkiniň jaýy babalaryň meçidi, teatr ýyzygaldy. Paýtuny iktan täsin ýoluşyny alyp barýardy. Olaryň her biriniň gözüňünde tutýan maksady bardy. Yewa her edip pesip edip ykbaryny kapitan James bilen baglamagy arzu edýärdi. James boldy. Yewanyň kömegi bilen möhüm tapşyryklary bitirmäge ymtylýardy. Paýtun şäheriň orta urpana ýetip ilerligine sowurdy. Ýewropa restoran diýilýän meşhur restoranyň gabadyna gelip saklandy.
James dagbarynda entek restoran adam köp däldi. Kapitan James howlu tarapdaky giň penjiräniň öňündäki tegelik stoluň başyna geçip oturdy. Ol hemişe şüýrik gelip oturýardy. Birden restoranyň ötlüm darlardy. Onuň howlu tarapdaky tomasky meýdanyça soňut görünýärdi. Howlunyň içinde iki katar goýulan stollaryň aňyr ýanyndan dürli reňkde açylyp oturan bägülleriň lärdarlygy başlanýardy. Ak, gyrmyzy, sary bägülleriň her biri şakýatynyň agzy ýaly açylyp, älim usur ýadyna salýardy. Ýurtda açlygyň gyzgyn epkeginiň öwsýän wagty. Bir restoranyna uşuň süýdi gerekdigden şo demde tapylýardy. Yeva stoluň başyna geçip oturundan soň elindäki nakysça gaýş sumkuzygynyň kidizik aýnan alyp ýüzüne gözüne buýsan süret etdi. Hasan ol sumkuzygyna açanna, onuň içinden atyryň ýitik hemde ýakymly ýiti töwerek ýaýrady. James sergezanlykda gelip ýören ýyllaryny munyň ýaly bihuş edici ýytalyp görmärni. Super ýaly owadan diýen. Fagat saýyn kapitan Jamesiň gapyrgalarynyň iç ýüzüne barha putorun oşýady. Ýüregiňi dilip barýan zarin sazyň sesi, Yewanyň melul edici mehri, dürli şeýleriň humary James'i elendirýärdi. Ol şu saba Yewa bilen diňe göreşleriň dil arkaly sözleşýärdi. Edil şowa orta ýaşlaryna bir ofisier gelip Yewany tanıt etmäge çagyrdy. Biz James'e yaramady. O bolsa da tiz akylyna elenni. Köne padşah goşunyň ýöň bardatdan el ýuwup çykan wagşylaşan ofisierleriň arasynda oturanyny oň ýadyna düşdi. Mundan başga da ol şu purdutda ýödüniň üstüniň örtünjesiniň sypyrmazlyk üçin ketini çykarmany oldy. Wagt geçdigçe restoranyň içinde boş ýer gatmady. Ýewropa restoranynyň açyk howlundaky oturguşlaryň, tank meýdançasynyň üstündäki dürli reňkli elektrik şyrlary ýanyny. Bir ýere jemlenen adamlaryň ýarpygy aýşy zygnata teşne ýananlardy. İçkiler, göçkünlü gülküler, tanışlar, bahanasy öpüşmeler. Bir wagtlar Jamesiň nazary howludak açyk tank meýdançasyna pyrlanyp, öz ýaşyna münasip bolmadyk çakkanlykda hodanoklap tant edýän gara ýagy at ýöldi, orta boýly ykşam adamy saklandy. Bir wagt onuň kimdigini hakykatda getirip bilmedi. James oňa gözlerini kırp manterede oturdy. Tantyň arasy ketildi. Tant meýdançasyny boşdy. Şo wagtam hyzmatkarlaryň ensemesi ýerli ýerden hysırdanyp tant meýdançasynyň çaňyny süpürmäge başlady. Tadanlaryň gapdaryna ýarym ýalaňaç ýanan peýda boldy. Ol zar diýil bolup türk aýdymyny aýdyp başlady. James şo göze ykşam görünýän adamy kenigdim nazaryny tutdyryny okdy. Tantyň arasy ketilen wagty. Gözler gara ýenekli adam ýanyndaky ýaş dynanyň elinden tutup üstüdürlüni gymmatdan, içkilerden dowal tegelik stoluň başyna geçip oturdy. Ol aňyrdan girişine stoluň üstünde ýegininden bolup duran stakany başyna çekdi. Soňra suwjukluk gülen ýanyna görmegi geliniň eliniň arkasyndan bir gedek ýyskap bir gedek öpdi. Hasan ol gözünden gara ýenegiň aýryn wagty. James onu tanady. Aha. Nikolay padşanyň zirli pawanyny götürüp gelen gara dumanly diýsene. Ol özüni biz jemgyetde adatdan naşar erkin alyp barýar görün. Sowetden zantyz bolup çykaýan näme? Mümkünlük agentura gullugyny ähtibarly syýnak meýdanydyr. James mekir gözlerini oýnakladyp, Yewanyň pamyk ýar ýumşak elini penjerden alyp oturdy. Ol salaja ümläp, gara dumanyny görkezdi. Şoň bilen özüniň gürleşmekçi bolýanyny aýtdy. Yewa ýaňtan saz başlaryny gamak ýaly kalkyjaklap gara dumanynyň gol özüne baryp oňa tarap goluny tutdy. Gara dumany bir wada nämeçe gün men aljyrap ýaýdandy. Ol ýanyna aýalyň oňysy ýagdaýda galyny ýüregi buruldy. Birden anyň tanta çagyrmasynyň aňarsyna bir emma bolmaly düşündi. Ýanyna ýaş gelinden ýydyň sorap, Yewa bilen tanta çykdy. Yewa oňa Jamesiň gürleşmekçi bolýanyny habar berdi. Gara dumany nowtadyndan tartylan derrew Jamesiň huduryna ýadyr boldy. Şo wagt tant meýdançasyna iki tany äpet halini ýanaşdyryp ýazdylar. 4 sany darbaz aşyr atyp, howada gaýyşyp orta çykdylar. Her murty pişke ýaly, ýöňden gelen dayanykly darbaz haliň ortasyna baryp iki elini ýeňsezine tutup durdy. Onuň her tirteginden bir darbaz elini geçirip, asma terediğinin zamları ýalyp aşak atlaşıp durdular. Üçüncü darbaz böküp, murtlu darbazyň iki eline çykdy.
Soňra bolsa ellerini onuň eginleriniň üstüne direp ayaklaryny açyk kowady jüp tutup durdy. Ýüki ýeten murtluk darwaz ýuwaşlyk bilen zuwadyň okuyaly pırlanyp başlady. Ol soňa waka şeýler çalatyn pırlanyp urady bolun. Restoran dolduryp oturan adamlaryň ýürekleri gopup başlady. Orta ýaşdan ýaňy agy buran murtly darwaz ýöz okuýuny bardatlar tomaşada görkezip hal düşüň üstünden düşüp urady. Göçgünni ses bilen onu magtaýadylar, çapak salýadylar. Edil şopurdatda onuň garşysyndan ak köýnekli, gara bantikdir, gara silindr şliapaly bir adam çykyp onu taklady. Kelte böyle darwaz gollaryny açyk kowada giýiňden galgydyp goýurdy görün, äpet adam agyny hatap ýaýladyp açyp duran ýerine erkirip dur. Ol her gedek parlap agdyny açanna boldy. Keltejik darwaz onuň agdynyň bir ýumurtkan kakyp aly durdy. Açanna keltejik darwaz ony ukudan açyp uradyp goýberine boldy. Murtly darwazyň her gonjundan bir ýumurtga togulanyp halyň üstüne gaçdy. Göçgünni şowhun dikatmany göterildi. Iki tane ogodan gyýyp ellerine ýaýbaňdan telper mis kengeli galyp oturundan arasyna aýlanyp başlady. Aýdymsa tanys humarly çyklar, darwazlaryň gyzykly oýunlary James'in göwünü göterdi. Sivilizasiýadan uzak aradaşlykda taplanýan, Zakaspyda bolup geçýän, şular ýaly gyzykly akşamlaryň lezzetini görüp James'in göwünü göterildi. Ol ýüzüni sıtman, ýyry kagyz puluň birini tengeliň üstüne goýdy. James bagşam kimsiz dynjarly. Onuň beýin damarlary kimsiz rahatlandy. Şowhunny gülküleriň, sapak salmalaryň, şampan şüşeleriniň gümpüllep atylşynyň şowhunyň arasynda gara dumanly hiç kimiň gözüne kaklaşmaýan ýer eterdenlip gülen gelip James'in gapdaryna oturdy. James howludak şagalaňlygy göz aýlap oturuşyna dillendi. Ýeri näme täzelik bar. Gara dumanly azyk barda bir zatlar etmekçi boldy. Azyk kaktak täzelik eşitdiňizmi? Ol aslynda ýakmetse zat, sen başga möhümrak zat takdaýdy. Gara dumanly arzyrady. Ol bu wagt özüniň täze hojaýynyň gapyrgasynyň daş ýüzüne galyp barýan köpükdi. Gara dumanly özüniň wujdanyny hapa dibiliň içine taşlap, mukaddes ene toprağyň akbaryny gara ýürek İnglis agentiniň eline tapşyrýandyny öýtmeýärdi. Gara gurt möhkimin gadaply wagşynyň kerebine solaşyp galandyny öýdüp gumany etmeýärdi. James gapdaryna gelip oturun. Gara dumanlynyň pezlik murtlaryna ýigrinç bile garap oturuşyny içine gepletdi. Daşty patyndan göräýäňde epey göwri, pezlik murt. Imman lewdini ýitiren adam. Düýün ak paşa hyzmat eden adam, bugün Sowyetlere hyzmat edýär. Wallahi birden ertir kime gulluk eder, diýip oňundan ketdi. Ulu gorhanaň ýytyýarynyň ofisier bilen baştan gepleşigimiz başa barsa, onu Sowyetleriň ýytyýaryna şol agyr-agyr toplar bitne wagty bir ýüşmek ojordan ene aýdat bolmaz. Näme? Agyr toplar dymar? James saklanyp bilmedi. Göçgün reaksiyonlaryny. Sen bu aýdyp duran zatlaryň ýeňişiň ýaryp sagryn. Her möjüň gylygyny bilmek üçin oň bilen bir tokoýda ýaşamak gerekdiğini günne orna akyly bar. Sen ol adamyň ähtibarlygyny bil baglap biljekmi? Öňünden bir zat aýtmak kyn. Ýarlamadyk garpy. Bu wagt James parahat görnüşde töwereg göz aýlap oturan ýaly bolsa-da, onuň galaw goplugy artypdy. Onuň bar pikiri şo uly gorhana diýilýäni gönügitdi. Çupurdatda gara dumanly, onuň gözüne diýsen gymmatly adam bolup görünýär. Oňa kesitli tapşyryk berdi. Bu möhüm işi özüň bitir. Gürleş, wadaly reçil. Berde ýelesinden bar, berde ýygynyň. Çök düşde diýillaryny uzakly ýadygynyň oşu. İlki ellekileşdirmäni başarmasaň, agaýy da goňuraýy da soňra sirk meýdançyna sen diýen etmez. Böksöklemez, oýnamaz. Bir iş biterdiýen tamamlar. Gara dumanly bir ýerde mundan artyk saklanyp gelmedi. Muny alan kapitan James ýuwaş etlerini. Saňa ýene de bir möhüm ýumyş bar. Ertir Grand Hotel mehmanhanasyny duşmaly. Ýumyş, diýip gara dumanly etlerini. Kapitan hawa diýen manda başyna atdy. Näýil ýumyş diýip gara dumanly gyzyklandy. Ol ýene öwürlüp oturuşlaryň biriniň üstüne oturdy. Daşkentden gelen soňky buýrugyň birini soty gerek. Goşun gullugyny yaramly adamdan hasabyny almak bardakmy? Awa. Gara dumanly bir ýumuşdan boyun gaçyryp bilmedi. James şeýle buýrugyň bide gelip goşuny nirden bilip ýörkädip oýlandy. Gara dumanly
Yumuşy ikizinden men boýnaly. Gizi ýaryndan agypdy. Dağ tarapdan arym-arym pesaýlap ýöwsýän salkyny şemal diýsen jana ýakymlady. Adamlar ýuwaş-ýuwaşdan gaýdyp başladylar. Şondan soň gara dumanly da ýollaşy bilen restorana çykyp gitdi. Şondan soň bir ýerde kapitan James'em ulak ýegirilmedi. Ol ýelgamak ýaly akşam ýewan alyp Kuropatkin prospektine çykdy. Sergin howaly aýaýdyň gijedi. Solaka şäniň uğruny syryp barşyna James'in kalbyny Aýşe eşret höwet heýjany salman. Edem isarçylyk mübtelat heýjany salýady. Ol şu bulaşyk günleriň sarlyk hemde gadaply ýogal wakalaryny öýdüniň talaňçylyk niýetlerini durmuşa geçirmäge tabir etmäge çalışýady. Olarym solaka şäň uğruny aýak çekip, ýewanyň göwüni üçin onuň sürüje eňeginiň aşagyndan barmagy bilen tekgelep, adaş gökorgalyr ýatdy. Aýaýdyňlykda onuň şökledi ötkür gözlerini, almanyň şeklini ýadyna salyp duran ýanaklaryny, oýmak ýaly suwdamja dodoklaryny öwren syýynlaýady. Bu wagt İngiliz isalarynyň gözleriniň öňünde uçmalyk eşirediň öýjügi ýewa duran bolsa-da, James'in aňynda başga zatlar hakdaky pikirler urunýady. Bitneden soň guruljak hökümetiň başçyny boljak Funtykowyň kede töwerek gören baglanyşyny, onuň tutuş syýasy dünýäsini gözden tapdyrman saklamak üçin ýewa sen ýeriň üstündäki ýeketäk adam. James bagşamyň gederenjinden iki tany utuşgadanny. Gara dumanlyny Sowetlen garşyna ulansa, ýewany geljekki hökümdar Funtykowyň ýadymlaryny ölçäp gelmek üçin niýetleýärdi. Şular ýaly hoştap howalaşymdy. James bilen gederenji etmek ýewa üçin diýsen ýakymlady. Şäheriň ifade köçedi bilen barýan İngiliz kapitany öýdüni diýsen arkaýyn duýýady. Bir şäheriň bir rahat kemde gorkastyna ýaşaýan şu günlerini James'in öýdüni şenden aşy arkaýyn duýmagy ýewan geň galdyrman duran okdy. Ýönül İngiliz isalarynyň töwereginiň gorugsyz därligini agyp täp öýüne gelýänçe bu urdan tödaşmanyňdy. Ýewa öýüne gelip iç kotowda üstüne mawy mahmal ýapylyp goýulan pianinoň başyna geçip oturdy. Şo wagtda ýakymly owaz otoň içine gurşap aldy. İngiliz kapitany muňa aňk bolup galdy. Ýewanyň çalýan taýdlary James'in ýüregini ýedip, kalbyna agdyr düňdörlük köp ornaşdyrdy. James ýere çöküp barýan, goýry şal ümre dugulanyp oturan gadymy London City şäherjiginiň çetirägindäki iki gat jaýlaryny gözüniň öňüne getirdi. Ömrüni sadymy gollum bolup geçiren ejetiniň pesaýdan owaly çalýan ýakymly sadyny diňläp duruny ýalydydy. Asly guruwy gadaply hemde mekir bolan James öýdüne erkedip bilmän ýewanyň ikişigini tutup onu öýdüne tarap öwürdi. Bilýärmiň näme? Dip oňa şunnaky bir zat aýtmak bolýanyny duýdurdy. Ýewa öýdüniň uzyň gollaryny James'in boýnuna atyp, göwresini oňa tarap gyşartdy. Ýewa, sen meniň näme peşedäki adamdygymy bilýärmiň diýdi. Guman edýän. James ýewany iki eliniň üstüne alyp onu sağa götürnýärler otogyň içine gelmeledi. Ol şo iki ýany gezmelep ýörüşnedi. Agdyny ýewanyň gulugynyň goluýjugyny getirip pişirdap diýenýär görledi. Egerde men seni anha şu hiledip elimde götürüp uda ýurtlara gitsem, sen muňa razy bolarmy? Elbetde. Bir ýerdäki ýewa eri bilen James'in agdyny tutup onu artyk gürletmedi. Men diňe sen bile bolmak isleýän. We salam. Biz dünýäniň haýdy günjeginde bolsakda, sen meň üstüme saýa bolup bilersiň. Sen mamla ýewa. James onu tere sapyrlyk güni ýere düşürdi. Ýewa Aşgabatda ilk gelende graf Grigori Dorrer'in juvelir dukanyny işläp başlapdy. Ol gymmat baga daşlar tanamakda gat ýokda bolandyň. Onu şu ýere grafyň öýde alyp berdi. Ýewa juvelir dukanyna köp işlemedi. 18-nji ýylyň başlarynda onu Hut graf Dorrer'in öýdi stansiýada ýük kabul edici Funtykowyň kantoryny işe ýerleşdirdi. Onuň birdäki wezipesi Funtykowyň ýaş Sowet häkimetine garşy alyp barýan topolonçuluk işine gizlilik gödäwçilik etmekden ibaretdi. Funtykowyň kabineti Sowetleri garşy geljekki gadaply töweşiň baş ştaby diýilip öňrekden berhata edilýärdi. Ýewa soňky ýarym ýylyň içinde Funtykowyň alyp barýan ýykgynçylykly işler hakda köp zatlar bilýärdi. Kapitan James Ýewanyň Funtykowyň alyp barýan gizlini işler hakda berýän gurrunlaryny diňläp oturşyny Ýewa tüs maňa gerek adam diýip içini epletdi.
Men mundan da atgaýyrmalyal. Megerem bir peri peýker hakykatdanna. Men özüme gelini gedinerin. Ideýa. James Yewanyň eginleriniň üstüne sergin bolup teşelenip dökülen mymyzyk taşlaryny iýinçeden uýun barmaklary daraklady. Şu tagatdan başlap, sen meniň ellekileşdiren uçma guşum, münasip gelinligim. Men seni şeýle kabul edýän sen muňa razymy? Bir şönebiň bulrap durun dänerini salymdaşy Yewa, salaza başyna atyp, özüniň razylygyny bildirdi. Men seni İstanbul'a, Bombay'a hatta Tokyo'ya alıp gitsem, sen razy bolarmyň? Yewa ýene de başyna atdy. Belkem Londonda ýaşamaly bor. Sen oňa nähil garaýan? Jenap, belkem siziň Zakaspa ýerdürmek işiňiz rowat bolup, İngiliz karwar size Zakaspyň dolandyrmak peşkeşini berse, bir ýerde ýaşamasy ýurt däldir. Oho, wär siz näme rakdy pikir edýäňiz? Dogry şol. James, bir pikirler siziň kelläňden nirden geldi diýip soramakçy boldy. Emma gurrun şuurdan alıp barmadlyk üçin kesini çykarmanyňdy. Ögürlüp özüne soňsuz soragyň berilmeginen ähtiýaç etdi. James aslynda özüne sorag berilmegini halamaýady. Ýeke Jamesem däl, edem içalyçylyk gullugyna gezýän adamlaryň hemmeti de özlerine çintkep sorag berilmegini islemeýärler. Sebäbi içalylar sır saklap bilmedik bursady, özleriniň hakyky manysini ýitirýärdiler. Kapitan James soranjyňlyk häsiýetiniň ýoklugy üçin Yewany hassa gowurýady. Dogry oňa çyny bilen imirinip barýardy. Gysga Thomas gijeti daňa koglaşyp barpdy. James wagtal üşörlüp töweregdiň talýady. Gyzynyň gelmeli jaňly paýtugynyň tetini eşçek bolýady. Ol daň atmanka şäherden çykyp, maşady tarap ýola düşmeli. James özüniň maşatdaky harby ştaby, ondan hut general Malesonyň huzuruna gastagyr çağırylmanyň sebäbini tek açyk bilmedi. O hakda çalrap guman edýärdi. Kapitanyň öz pikir edişine görä, Zakaspyda anha tutuşyk bolup duran pitnäniň hereket planynyň käbir ýerlerini general Maleson makullany okdy. Ya da onuň käbir ýerlerini aýdyňlaşdyrmak üçin çağırýardy. Bir. İkinciden, Zakaspyda pitne ýeňişli tamamlanaýdy. Pitne süreliň bir ýerde düzjek täze hökümetiniň sastabyny anyklamakdan ibaret bolmaly. Bu şonuň üçin häzir Yewanyň kömegi bilen şu iki meseleniň anygyny ýetmeli. James Yewanyň sülük ýaly ýençeden uýun barmaklaryny bolumly penjeden saklap durşuny, oňa özüniň şu sagatda ýola düşmeli bolup duranyny aýtdy. Soňra pitnäniň hereket plany, şeýlekem pitneden soňra düzüljek hökümetiň sastabylarydaky maglumatlary özüne jikmejik aýdyp bermegini Yewadan sorady. Birden ýençe duýgularyň saýdaşlyk atnaşyklarynyň daşlaşyp, Aşgabatda amala aşyrmak üçin gizlin taýýarlyk görýän harby agdarşyk işlerine barlyp ýetilmegi Yewany biraz hopukturjak boldy. Sebäbi pitne başlygyny Funtykowyň demir sanlygyny saklanýan gizlin sırlaryň entek hiç kime aýan edilmeli dälligi barady. Yewa onu bilýärdi. Ol häzir garaşylmadyk bir ýagdaýda hatarly iki ýoluň çatyrgyny uly töwekkülçilik bilen ýüzübe bolup çykdy. Oňa oýlanmak bolsa asla wagt ýokdy. Yewa inni kapitan James'ten biraz wöhüm etmänam durmady. Sebäbi gazap etse, James bir iki şäklikde Yewanyň ömrüni uly howp bolup biljekdi. Yewa James bilen atnaşuranyny hene köp wagt geçmedik bolsa da, ol onuň bilen içgen sır alışmakdan, şüpheli tawşyrklaryny ýerine ýetirmekden gaýra çekilip durmady. Yewa häzirem James'e gyzyklandyrýan meselleri hakda anyk maglumatlaryň ýazgysyny berdi. James papiros kagyz ýaly ýukojuk kagyza ýazyw maşinistkyndan göçürmän alyp, onuň pianinanyň üstüne ýazgyny goýdy. Soňra jüýsünden tegelecik aýnany çykaryp, oň bilen haty siňňinlikde ugran okap berdi. James sesini çykarman haty ýygyna gaýtaryp berdi. Ol Funtykowyň demir sanlygyny bokup ýatan saryň esasy uğurunu aňşyryp rahatlandy. Ennol maşada barıp general Maleson'lan düşünüp biljekdigini gözüne ýetirdi. Ol rahat bir demally. Yewa şu pırdotda özüniň gizlin hemde şüheli hereketleri bilen Zakaspynyň geljekki ýoguluk bary, türkmen halkynyň ertirki gününe usuradylajak helakçylyklar hakda asla oýlanmaýardy. Ol özüniň bu hyzmatlary üçin Dorrerden kapitan James'den altyn ysyrgalardyr vermonjuklaryň berilmegine asla tamak ýenelli. Daňyny doktor däldi. James daňyň goý garanky älimi gaplap alan wagty Yewa bilen hoşlaşyp gidermen boldy.
Ýebe gapyň agdyny onuň öňüne dolaşyp, James'in her egininiň üstüne bir ýerine atyp durdy. Soňra başga bir haty iki göwsüniň arasyndaky bu kuzu ýerden çykaryp, onu James'in kursak suýuny sarly. Ine şu gatsaňa abry şöhrat getirer diýdi. James Yebanyň altyn suw berilenek öwüşüne atyp duran ýanaklaryndan taýly gedek ihlas biletdi. Kapydan çykyp daňyň goý garaňkylygyna dugulanyp gitdi. Ol şo gidişine ýydyny garaman karitkadan çykdy. Uly ýoluň ýakatyna ýödüne garaşyp duran paýtugyny böküp minni. Daň til kuýruk bolany gara dumandy. Aşgabatdaky meşhur Grand Hotel mehmanhanasynyň agzyny peýda boldy. Onu şo ýerde İngiliz işaly gullugynyň wekili James garşaldy. Ola şo ýerde salaja başatyp salamlaşdylar. Soňra terkeşip mehmanhananyň ikinji gatyna James'in ýaşaýan otagyna bardylar. Azygan towuk düýşünde dar görülmüş diýilşi ýaly kapitan James Aşgabatda ynha tutuşak bolup duran pitnäniň wagty ýetgedilip, gara dumanly hem häzir şonu habar bermäge gelen duýdypdy. Emma gara dumanynyň getiren habary mekir işaly James'in oýuna küýüne gelmeýän başga bir möhümdat bolup çykdy. Ol James'e Oraz serdaryň Türk sultanynyň goşun kömegini sorap, oňa ýörete hat taýýarlap ýörenini aýtdy. James bu habary eşitdenini öwrengen galdy. Emma ol ýödüniň daş keşmini ýetmän. Oňa adatdan naşar bir parak garaýan ýaly bolup durdy. Emma ol daşyny göreýmäge şeýledi. Hakykatda bolsa, onuň gursagynyň dar gapyrgazygyna göhüm düşüp, onu rahatlykdan aýrypdy. Oraz serdar türklere daýanyp, tutuşda kaspa ýalňyz durmakçy bolýar diýip işin gepletdi. Kapitan James'in özü öňrekden bäri şu pikir hakda wagtal oýlanýardy. Bu pikir onuň kalbyna ilkinji gedek Funtikov'un Aşgabat stansiýasynyň iş kabinetinde pitnäniň wagtyny kesgitleme üçin geçirilen gizlin duşuk wagtyny peýda bolupdy. Şo duşukda Oraz serdaryň kömekçisi Nazarbegiň özüni adatdan naşar erkin alyp barmagy James'in ýüreginiň adaly ýerinden bir şey sapagy geçirip goýupdy. James şondan bärim Oraz serdaryň hereketlerini asrynyp günä ýerlap gelýärdi. Emma şu hür bir aňşyryp bilýän zady ýokdy. Anha James üçin häzir şenni tapmasa kızımly bolup gelen kıyın mesele birden apaňsatlykda aýan olup berdi. Oraz serdaryň bir pirimini puza çykaryp bilmese, onuň soňraky netijelerinden has ýoguz boljakdy hakdaky pikir James'in kellerine galip boldy. Kawkazda dogry günörte Azerbaýjanda bolşy ýaly. Dünýä meşhur garawymda hem ingilisler bilen türk german goşunlarynyň şaklaşmak howpy gözüň öňüne geldi. Kopukdy. James bu habary hat içken anyklady geldi. Ol egerde guşu sorulyp, bu habaryň ýerligi ýalan bolaýsa näme diýip gara dumanlyň göreşlerini içken arady. Bir dilluşugy ýeriň üstüne üç adam bilýär. Olaň biri men. İkincisi Oraz serdar, üçüncüsü Nazarbek. Gara dumanly ilki salaja ýylgyrjak ýaletdi. Soňra sözüň üstüne ýetirdi. Anha dördüncü adamym janap kapitan siz diýdi. Bütün ömrüni şu hili işleriň garasyna durup geçiren gara dumanly İngiliz işgalatyna anamsızlyk etmäge yer goýmady. James gara dumanlynyň gözüniň içine garap duruşuna araky dilluşuk wagtyny Funtikov'un gara dumanla beren häsiýetnamasyny ýatlady. Onuň her tüýüniň düýbünü bir gasyr şeytan bosup ýatanlar diýip duryn. O biýuman mamly bolsa gerek. Kapitan James çalady aldyrjyrady. O zatlardan meň sarara habarym bar diýip haýyr pähime ýerip göwürtür ýaran sözdedi. Bihili bulaşyk pırrlakly oýunlaryň en şemesiniň içinden kirpigine ýalyn şabrytman çykmagy hötdünden gelip bilen James'in ýaran sözlemegini dogrudanam ýöz hasap bardy. Gara dumanly bir sözler eşitip, su göçümüp guruşkanlyk boldy. Onuň dagrakdan haýwatly pezlik murtlary süllerdi. Bir wada näme sözlejegini bilmän guroksy ýuwdunyp oňdy. Oýlandy. Basary menden öňürti Nazarbek ýar gelip aýdaýdymka. Dilluşuk kuran olup, Oraz serdar Nazarbek meni synap görmek üçin her ýyl hokkolar çykaryp bererlermika ýa-da James bilmehde bu zatlardan habarym bar diýýärmika. Bar şeýle diýýänedi. Mundan kimden eşitdiň? Nigden bildiň diýip näde sorajak. Bütün ömrüni edeni işlerini batyrgy töwekkülge daýanyp bitiren gara dumanly şu purdatda oňaýsy ýagdaýda garly. Ago diýip oklan şeňgen suwdan boş çykmagyna gynandy. Ol ýüregini dügen şu işini öz bähwidini amala aşyryp biläýdi. Soňra munyň gülenini aýak çekmekçi däldi. James'e sizin garşyňyzda
Deni kinrulunmaga taýýarlyk görýärler diýip bitneçilerin başyny funty köpüň toparjygyny püçöge çykarmaga girişmeksidi. Olinglikleriň öýlerini haýyr bir harby beýatleşiň bolmagyny isteýän adamlar däýerlerini gowy bilýärdi. Gara dumanly, gezdiň hemde garaply passa-puzurlyk gurşunyna öýde has güýde doly hem teatrli adam bolup arena çykarlyp tama edýärdi. Passa-puzurlyk gurşy barka çyşýärdi. Şu garaply garpyşykda Jamesiň hem öýdüniň gödüňini tutýan maksady bardy. Ol gara dumanlygyny putudan puta gytaja salyp, gerek wagty aň toşy edip, ora sirdaryň ýygyny salsa, başga bir gerekdi. Aşgabatdaky fitnes toporyň baştony funty köpüň ýygyny tirkemegi niýet edýärdi. James şurýaly kültem pikirleri aňyna geçirip, otoň gününe orky penjiretiniň öňüne baryp aýak çekdi. Günüň dogjak ýeriniň gyzaryp uran säher şapagyny tynlady. Ol şu durun ýerine ýygyny görlüdi, aram ses bilen gara dumandaý döndü. Men seniň bir de ýürekdeş dostuňa göz ýetirdim. Dogurdy şoňa gaty begendim diýdi. Ondan men taňa düşündüm. Harby adamlar hemişe öýleriniň ertirki günleriniň beýşow bolmadygy üçin öňünden aradaryny ýalar. Gara dumanly. İngiliz isalasy Jamesiň bu sözlerini diňe bir söýünüj hökümünde däl. Eýsem onuň anamyna girip bildim diýip düşündi. Ol öz ýanynyň bar adamyň birine düşdi diýip hadaplady. Onuň ýüregine bagyryna ornan agyr adalaryň hemmesi şo wagda el bilen aýrylanyar boldy. Gara dumanly gidermen boldy diýen ýerinden turdy. Emma kapitan James eliniň hereketi bilen oňa otur diýip şahat etdi. Gara dumanly öýüne haýyr bir möhüm tapşyrygyň berlerine garaşyp imerine oturdy. Edil şo wagt gapa tutulan gyrmyzy mahmalyň aşak etegine düýülen düýmejikler zyňgyrdap endigan seslendi. 16-17 ýaşlaryna görmegi kürt gyýdy otağa girdi. Ol gabagyny galdyrman alyp gelen 2 stakan kofedini eweteýlik bilen tegele stolyň üstüne goýdy. Soňra kapitan Jamesiň gabat garşyna geçip baş egdi taqdim etdi. Gara dumanly bir uçma menegi ýary gyýdy göz düşenden. Oň sagyrtyndan has aşakda ugtun atyp duran ýeki örüm gara taşyny ank bolup galdy. Büräniň ganaty ýaly appak ýüpek köýnüň içinde belendi. Pedi-pes bolup duran näzik bedeninden gözlerini aýryp bilmän teşnerik bilýýudyny. Şeytan pıgılınyň telwasyna huşuna alyrdy. Gözlerini bir kümüp haýbatly murtlaryny öýüşli ýaly ýolara getirip burup burjaşdyrdy. James ýaşama başarýar diýip içini epletdi. Kürt gyýdynyň İngiliz kapitanynyň bir öýüne hyzmat edip, beri käri şunu kodanaklap gelip gidip durmagy James üçin adaty barda atdy. James bu wagt Kürt gyýdy hakda däldi. Düýbüniň başga datlary hakda oýlanýardy. Gara dumanly Türkmen milli burjuwaziýasynyň şuwarba çykarlarynyň biri bolaýmaly ýaly. Emma näme üçin zakas bide? Hut öz ýylyny ýylagasy donýakat bolup bilmän nur. Näme sebäbi şeýle bolýak? Şeýle mertebe ýetip bilmezligine megerem, onuň durnuksuz çylşyryny hiýatyety peýaskel berýän bolsa gerek. Onuň lewzi nähili? Lewzi ilki Rus paşasyna kasam içip hyzmat eden adamyň lewzi. Soňra Sowetleri eýdip beýdip, anamdar göýüpeler eýleme başaran adamyň lewzi. Häzir bolsa, ýerinden gelmek tüp bolan funty köpüň sürsüne baryp goşulan adamyň lewzi. Bir de onuň soňky pellesel. Ene sportda da onuň lewzi bir elini serip Türk sultanynyň himaýet sorýan. Beýlekelini bolsa Beýik Britaniýa tamakinlik guludy diýen bisirat adamyň lewzi. Bütün lewzi bolmady adamdy. Hey meneme. Näme maňa lewzi gerekmi diýsen? Maňa oň lewzi däl. Eýdem gara hyzmat gerek. İngiliz ofiseri şu hiýle hakda oýlanyp, iki ýana gezmelep ýürüşine birden aýak çekdi. Gara dumanla tarap öwrüldi. Bilýärmiň näme diýip, James gara dumanla ýüzlendi. Siz näme? Ora sirdaryň Buhara emiri bilen birleşmek barada teklifini makul tapmadyňyzmy? Gara duman saklanyp bilmän. Siz jenap o hakda nerden bilýärsiňiz diýdi. James erinlerini ýeşerdi. Gara polkownik bilýärmiň näme? İngiliz diplomatiýasy özüne sora gelmeni halymaýar. Ol özüniň soraglaryna dogry jogap berilmegini isleýär diýdi. Dogry. Ora sirdaryň teklifi bilen biz Buhara emirine birleşip hareket etmek, teklif etmek sorupdyk. Emma giza galtdyr. Buhara emirligine Ruslaň ak paşany tagtdan düşüren güýçleri bir dar burçaga abap goýupdyrlar.
Bu habar eşitenne Uras Serdar'ın lokkolap ağzına tan palawy dordun boğulurun yumurtunun aňyr öttü. Şopurtot usut gaýanyň kirt ýakasyna gelip ýoly utoran döndü. Dili tutulup gepläp bilmedi. Bütün zakas bu golunu gidip baryan ýaly hopukdy. Ada bilen ýüzüni sıtdy. Bu gora emirliginiň dargadylyny hakyna habar eşitden günümi Uras Serdar innek maslahat ne bolar diýip bizden sorady. Soňra o biziň jogabymyza da takat etmän ýöl gürledi. Megerem Türk sultanyna ýüdümide görmeli bolsak gerek diýdi. Men Uras Serdaryň bu teklibini ýürekden makuldym. Şo wagt meniň hyýalym guş bolup uçupdy. Men eýem İstanbulyň şowkuny köşelerini seyil serenzam berip ýören ýalym. Türk sultanynyň ýanyna baramda özüm nähili alyp barmalydym, nähili sözleşmelidigim. Başga da ýeni-ýeni hakda oýlanyp başlapdym. Uras Serdar Hazreti Sultana gur söz bilen näle mazmuny ýazylan hat üstü bilen ýüz tutmaly. Özde büýümşi Nazarbege tapşyrmaly ýene. Men süýji düýşimi aýaklap bilmän okudan asyrany ýaly boldum. Ine bar bolany şol. Kapitan James gara dumanlyny takatlylyk bilen diňledi. Onuň akylyny synap görmekçi boldy. Elbette siziň Türk sultanyna ýüz tutup kömek soramagyňyz bolup biljek zat diýdi. Ýöne güýçlä ýüz tuturanyny güýçi askyn adatça güýçlä ýapsa bolup galýanlar. Ýapsalyk diýende adam näme? Kölegen kysymly bir zat bolýar, ol seni eselden ogum, peselden ogum. Sizi bolsa bir täze bilen eselmek, öz başlyk döwlet bolmak gerek. Anha türkler gelenlerinden soňra olar size şo mümkinçiligi bererlermi ki? Wagty siz oýlanyňyzmy? James gara dumanlyň getirin bu habaryna ilki özüň synap görmek üçin urnalyp ýörlen bir zat bolaýmasyn diýip şüphelendi. Soňra aýgytly netije gelip bir dilluşuk hakda barda jikmejik bilmegi, barda anyklamak ýörendi. Bu hakda gurrun boldy diýip gara dumanly hiç bir zat gizlemekçi däligini duýdurdy. Uras Serdar bu hakda adajyk bir urny diňlemänem durmady, emma Nazarbek ölün. Wagtlarynça türklerden goşun kömegini soramak, olara geriňde tutuş ýurdy müdümlük eýe boluň diýmek däl diýdi durdy. Gara dumanly James'in gıdıklanyan zatlar hakda näçe diýse göwünçen gurrun berjekdi. Emma köp bilmejýämis, dilluşuk bardy öýüdüniň öte gıdıklanýanlygyny gara dumanna bildirmejek bolup derre gurrun hörpüni başgarak berentlikden öwrüp aldy. Elbette men size şeýlerek geňeş berip bilerin. Aýagyň asty buğuzlyk bolsa, başşak ýeriň oňat peýlemeseň, dabanyňa derek sür depäň, sürçek ýere deger diýleni bolmasa ýaşy. Ýöne bu zatlarda siziň özüňizem oňat bilýändiňiz. Gara dumanly kapitanyň soňky aýdanlaryna ynanmady. Hawolo diýip onu jogapsy galdyrmady üçin aýdyp goýberdi. Gara polkownik diýip kapitan James penjireniň öňünden gaýdyp tegel stoluň başyna geçdi. Enne köp wagtdan bäri meni başga bir meseleň şöýgüli gyklanýar. Emma henide şeňni maňa başartman gelýär. James ona hil mesele diýip gara dumanly sorar öttü. Emma enseme sarşan meni başyny geçiren gara dumanly kesine çykarmandan oturdy. James Kürt gyýdanyň getiren kofeli stakanlarynyň birini gara dumanna tarapy ýüşürdi. Soňra bolsa beýlek stakany ýerine ýetirdi. Şo wagt birden gara dumanlynyň keýpi gaçdy. Kofe onuň boğazyndan geçmedi. Ol ýerine taklap oturan kofeli stakanyny dodugyny ýetirdi de, soňra ony gaýtaryp tegele stoluň üstüne goýdy. Ýene de şol kulüp bardy sorajakmyka diýip işin gepletdi. Gara dumanly şu portotda köp bilmiş James'ten öýüdüniň pegim paýgat babatda ýejig gelendigini duýmady. Ona hili mesele diýip gara dumanly ahyry bir park bir halla sorady. Ona hil beýle bolýar polkownik. Uras Serdar dagyňyň geçsek bolýan işiňiz ören howatyrly. Dogrusy ol dilluşuk üçin näge dilluşuk diýilen bolýar. Öýde siz muny geljek hökümdar Funtikovun ýeňsizine ne diýäňiz? Muny hökümdar Funtikovun öýde biläýse, onda siziň araňyzda agzbirlik bolmaz. Anhaýyny bir geleşigiň garasyna bilemma. Şu zatlardan soň we maskaraçylykly dilluşuk size näme üçin gerek boldy? Bilmedim. Diýip gara dumanly dogrusyny aýtdy. Suwda gark görün syparlan hara gözler diýilen ýar bir zat bolaýmasa. O şeýlemi ka diýip
James kılıklandy. Gara dumanyň agyry oýa batdy. Ol özüniň gizliň uruşyň jümmüşine has şoň aýrylaşanlygyna inni göz ýetirdi. İngiliz işaratynyň berýän soňky soraglary bolsa, oň ýüregini ysdyrdy. Gara dumanly James munyň aňyry geçireti gelmedi. Oňa aýgatly jogap bermek zerur diýip hadap etdi. Jenap, men siziň ýanyňyza ikimiziň de bähwidimizde dogry gelýän meseleni söylemäge geldim. Emma siz näme düşünür düşünmezlik edýärsiňiz? James şu bada gurrun hörpünü äňini ütgetdi. Jenap polkovnik, häzir jedeliň çekişmän wagty däl. Sen maňa da dogry düşün, men soraglarymda da dogry jogap ber. Ýagşy. Türk sultanyna ýazan hatyňyzy ýolladyňyzmy? Ýok. Sebäbi näme? Sebäbi häzir Kawkazyň üstünden o tarapa ýol bekli. Bir. İkinciden, Eýranyň üstüne gidýän ýoly da biziň iýerjek adamymyz biletdir. Bu kapitan James. Daş görünüşini paragat ýalyp göründü. Onuň gursagyny köwsarlayan aptpan mewjup ýetjek derejeде ýetipdi. Öň kapitan James hiç wagt türkleriň zakas pa gelip, ýa gelmezi hakdaky mesele dogrusyny şeýle çynnaky oýlanmady. Sebäbi türkleriň Kawkazyň üstünden bärik geljek ýoluny, Azerbaýjanyň ulu goşun bilen İngiliz generaly Denis Sterwell bar diýip arkaýyndy. Inni kapitan James pikirlenip gördü. Türkleriň demirgazyk Eýranyň üstünden zakas pa aýrylaşyp bilmek hakdaky mümkinçilik äşgär boldy duruberdi. Burada kapitan James'in öňünde işaryçylygyň ören çalşylyny gidipetiniň birini keterdip goýdy. Hewat etmeli öli. Zakaspa başga ýurtlardan kimleriňdir gelip burnu sokmagyna ýol bermellerliň çalşylyny diplomatik iş kapitan James'in öňünde ör goýnagaldy. Egerde ora serdaryň hut öýdi boýuna tanap atyp, türkleriň toplaryny süýräp Zakaspa getirjek bolsa-da, James şu taryh pursatda oňa ýol bermellerli. Kapitan James gara dumanla goloya gelip "Haty İstanbuly özüň ekitjekmi?" diýdi. "Ýok." "Onda kim diýe?" "Nazarbek." "Haçan uraya?" "İstanbulyň ýoluny bilet bir ýoldaş tapdygy, o ýola düşmekçi." "Şeýlemi?" diýip James aýtdy. Ol Zakaspy'da meşhur hadaplanýan 3 tane adamyň ýöne köýjür meseleleriň şöýgüdüni tap bilmän, kösönüje galyp ýürüşlerine geň galdy. Dogrusu ora serdaryň narazy diýenligine ýene bir gezek göz ýetirdi. "Beş aslynda şeýler sırsyny diýişmi diýsen? Kawkazy hereket edýän türk-german goşunynyň başdonlarynyň ýanyna barıp, şoňaty olary goşuryp gaýdy berseler, bardat ýer ber bolarjy ahyryn. Hey bidatlary, ora serdar nerden bersin? Hanony beýle diplomatik güýçük, diplomatik mekerlik. Ol Nazarbek ýola ataranda da gönümlük görün mühim dokumenton goltuğuna gıstırır da uğradır koyuverir. Diplomatiyan hizmetine gelip ýören adamyň hiç wagt özüniň hakiki iş üçin ele düşmellerligini ora serdar düşürgäp bildirme. O Nazarbegi ynhaýdaly, haýdyr bir oýuňa küýüňe gelmejek başga bir iş üçin İstanbuly uğradýanyň bolmalylygy hakda da oýlanýanym derler. Egerde Nazarbegi bir sebäp bilen ýolga gola düşäýse, onuň hiç bir ýagdaýda şu diplomatik sary Türk sultanynyň başga hiç kimi ölü diýri aýan etmellerligi hakda bilýänim derler. Ilçi hemişe özüniň gizlilikde alyp barýan diplomatik iş üçin gola düşmezliginiň aladasyny etmeli. Ol hemişe iki işi, bira adatdan naşar gizliň diplomatik işi, ikincidenem göz üçin hemmeleriň edip biljek işi bilen meşgullanýan ýaly bolmaly. Fehray Nazarbegem bu zatlar bilýänler. Şoň üçin muny kapany düşürmek şeýle bir kynam bolup durmaz. Bir işiň guruna özüm çykaýyn. Men şu prototypdan başlap Genzim Türk sultanynyň ýykmanyna ýerçedi. Ora serdaryň ýerçedi Nazarbegi İstanbuly. Ähtimal Tehrany çenli men özüm alyp giderin. Ideýa. James'in epes wagtlap geplemän pikirlenip durmagy gara dumanla yaramady. Onuň ýüregini gysdyrdy. Ol bir ýerde uzak eýlenesi gelmedi. Akşamdan birinden turdy. Bu wagt ýalanyş ýagtyly uğrapdy. Stans tarapdan daş ýolun barýan arabanyň gulagy ýakymda şakyrdy, eşdirip başlady. Bu şakyrdy. Aýratýan James'in beýnini bysgylap, oňa pikirlenmäge maý bermeýärdi. James gitmäge hyýarlanýan gara dumanlyny mundan artyk saklap gelmedi. Onu gapasyny uradyp ayak çekdi. Şu mesele barady. Ne ýürük göşkürk bolsa, maňa ýetirip durardyň diýip,
Oňa aýratyn ähmiýetli tapşyryk berdi. Gara dumanly çykyp gidenden soň James otogyň içinde bir meýdan iki ýana gezmeledi, oýlanyny. Ahir ol barıp telefon trubkasyny ýerine ýetirdi. Emma general malle sona zaň etmäge bir wada milt edip bilmedi. Sebäbi ol general bilen iş çalışanyny hemişe juda eterden bolýardy. Bir meseleniň enigine şäňine ýetmän bir bulaşyk ýaly düşüp oturuvermäýini pikirlenerdi. Ol maşada zaň etmekden taklantdy. Onun ýüregindäki bükgülle azalmady. Sebäbi ol şu çynlyky meselede işiň soňuna galyp oturuberdi. Onu James özüniň zakas bide ulak galyp bilmejekdigini bilýärdi. General Malles onuň onu enesiniň London City'däki mülklerine günübirin uğradyp goýberjekdigini duýýardy. James ýerinden turup, otogyň törüne geýmeşik goýulýan şkafyň garşysyna bardy. Çalatynyk bilen egin maşyny çalşyrmagy durdy. Ol eginindäki sargylt öwütüp duran İnglis matadyndan tikilen kostyumyny aýryp, onuň ýerine gara matadan tikilen türk biçugly egin maşyny giydi. Kellesine depede gyzyl gotozly zömmök türk telpegini, aýagyna mesädigini giydi. Eginne bolsa ýukujuk gara matadan tikilen ýapyn zatnatdy. Gözüne gara ýaýnak takyndy. Eline haşamlanan düğün bolup duran hasa taýagyny aldy. Edil doňup duran türk wezirleriniň biri bolup duruverdi. İnglis işarasy James meşhur Grand Hotel mehmanxananyň daş kapysyna çykanyna gyzyryp dogan gün ýarpy öresini ýaňy ýerden taýlapdy. Hogulda öýüne garaşyp duran jaňly paýtugyna tarap sallanjyrap filmrap barýaka. Jamesiň edil bir ýadym gapdaryndan mehmanxananyň ikinji gatyny nazarlap geçip giden gara dumanly onu tanamady. Kapitan James paýtugyny stansiýa bardy. Soňra şo ýerdenim otdy bilen ora serdaryň bäherdindäki öýüne urady. Milli Gwardiýa atryýadyna gelip goşulýandan köpüzi oberdan gelýän sadyk hemde ananyň ýigitlerdi. Olun käbir atryýadyň durmaşy bilen tide öwrenip bitse-de, käbir wagty bilen öwrenip bilmän kötünji köpçek geldi. Şoň üçin atryýat komandiri Kuliýew olar bilen tide-tiden duşup durmaly bolýardy. Nagarhanada işleýän aşped ýigitleriniň biri gelip mis tabaga sarnan epesli ak gandy görkezän wagty. Eskerleňini iki gün bäri gandy barmaklaryny batyrman gidýänliklerini aýdan wagty ýöwelberdigen galyp durmady. Ýöne bir sırly ýagdaýyň bardygyny aňdy. Günorta naharda öýüniň ýigitleriň arasyna barjakdygyny aýdyp, aşped ýigit ümsümürükgüni aýdyna gaýtardy. Aşped ýigit gidenden soň ýöwelberdi epesli wagt oýluny oturdy. Agzyna bir dugur gandatan epe adam öýgäp, ýenini pagta gaýtaryp maskara bolýardy. Öýümde duýdurman, adymy zäherläp ýörlenmeke. Onu aşpedleň öýdüripdirler. Urrabyl zat bolmandyr. Ýok, bir ýerde başga bir düşünüksiz syr bar. Eskerler bir gaçça aýlarda gyslyşyrak ýaşaýardylar. Olaň her biriniň bir adamlyk peteňrek agaç krawatlary bardy. İlki wagtlara her kim öýünden getiren keçetini ýazyp, içmegini üstüne ýapynyp oňa etmeli bolýardy. Atryýada täze gelen ýigitlerin egneşiklerim bir kepdirä bir kysymly bolmaýardy. Täzeşik berdiýänçe her kim öýünden geyip gaýdan eşi bolýardy. Eskerler ilki kadarmy durmaşy bilen tanışdyrylýardy. Soňra ýaşaýyşyň gündelik tertibi öwredilýärdi. Bir kepde geçenden soň olara bir meňdeş biçugly harby egneşik berýärdiler. Eginlerine tüpeň atyp atatlanan wagtlary olar syýratlanan dogmularyny ýaly bolýardylar. Şondan soň at şapmak, at üstünde ýarag işletmek ýaly harby tälimleri öwredip başlaýardylar. Ýöwelberdi esker ýigitlerin günorta naharyna jemlenmeli wagtyna az galanyna açyk howla çykdy. Şu gantly urrun gowurrun del. Sady ýigitleri atryýatdan ürküjek bolup edilýän syýranyşyk bolmaly. Kimde bolsa biri ýylanyň dili ýaly o odunja emma ulun ýylanyň dilinden müňeste zäherli dili bilen atryýadyň içine asrynlykda aralaşyp bilipdir. Ýöne şo bolgusy gurrun ýaýradan adamyň kimdigini häzir soramaly, onu aňtamaly. Din hoşamatly söýde bil baglap atryýatdaky ýigitleri ynandyrmaly, köşeşdirmeli diýip içini gepletdi. Ýöwelberdi naharhana gelende nahar edip oturan eskerler bir hili gozgolana düşüp ýerlerinden turjak bolup gowsanyşyp başladylar. Komandir olara alçaklyk görevlilerine oturun. Anha bugün menem siziň bilen nahar edinmäge geldim. Allah şükür ýegenin tüpeň atyşyny bir göreýinip her gün gelmekçi bolýan, emma bir iş tapylýardy gelip bilemok. Komandiriň gelmegi naharhanadaky esker ýigitleriň arasynda
tutukluğu därleýsen bir hili gösünrek şeht açyklygy öğretdi. Ýögedberdi ortaga kataryň bir çetine nahar oturdy. Esgerler bilen nahar ýep bolan soň sarçaly kuruşgöde çay içmäge başlady. Ýöňüne goýulan gant börekleriniň ýyzlydyna agdan atdy. Asryny gülen töwrüne gözaýlady. Soňra çaýly kuruşgödüni eline taklap, esger ýigitleriň arasyny iki ýana gezmeledi. O birden ayak çekdi-de garaşylmadyk bir ýagdaýda esgerleri döndü. Siziň bilen öň bir meseleni söylemek. O hakda maslahatlaşmak maňa kyn bolmany. Ýadyňa düşýärmi? Ýa-daýlar kimdir biri siziň üçin biçirilýän nahara doňuz ýet atylýar diýip, siziň araňyzda ýürege batnyksyz bir söz ýaýrypdyr. Şonda siziň üçin adyklyk mallary siziň özüňizi soýdurupdyk görün, barda yer ber bolup duruveripdi. Ýögedberdi aşpezleriň birine stollaryň üstündäki gant böleklerini ýygyna diýip aýtdy. Şondan soň komandiriň näme diýjek bolýanlygy hemmeler üçin belli boldy. Ýöne hiç kim tezini çykarman kanaga edip oňdy. Anaga bu gezek görün. Sizi ne edip inandyrjagym bilemok. Ak gandy süňkden edýämişler diýip bimany zady ýaýratmak kime gerek bolluka? Eger ýigitler anansaňyz men size şugundyr gaýnadyp, şondan gandyň alynýanyny aýdyp biljek. Russiýanyň uçguraksa giňişliklerini bir tomsy, bir güýdi, bir gyş geçirdim. Ine men şonu şugundyr gaýnadyp şeker alynýanyny bir gezek däl, eýsem men çime gerek gördüm. Ýöne gep muny däl. Başga da atdy. Kimem bolsa bir kezzap, aram hayatyň aňartyna dugulanyp bir kezekleýär. Ödem taşlan kesek kän bir togada geçenok. Esker ýigitler gülüşdiler. Bizim türk hanalygymyzam şo tetelilere kömek edýär diýip Allah şükür dillerini. Ýigitler, siz gandy 2 gün wer iýmänsiňiz. Siz ak gandyň halta edilip dukanda satylýanlygyny görüp durkaňyz, ony iýmän öwgeşe olup beripsiňiz. Kimdir biriniň siziň araňyzda agzarlyk döresçek bolup edýänligi hakda oýlanmansyňyz. Düşman bugün dili bilen diýişlese, ertir golunu götürmekden gaýry durmaz. Öz bagytyňyzy hüşgärlik bilen goraň. Meňe bar aýtjakladym şular. Ýögedberdi salaja ýylgyryp, salaja baş atyp, meýletin atyrýadyň eskerlerinden hoşlaşdy. Gidermen boldy. Naharhanada 60 ogly adam vardy. Giň jaýyň içine gurşun kimin agyrdymaşlygy aralaşdy. Eskerler Berlin gandy iýmen gelişikli işedenliklerini indi düşünüp galylar. Müýnrigäp ýüzlerini aşağı saldylar. Köpler bir ýerde gülkü dälle şumluk görnýär eken o diýip pikir etdi. Nagarhanan doldurup duran eskerler seslerini ünlerini çykarman, aýygym sagym bolup saýdan çykyp, kalarmaryna tarap gitdiler. Allah şükür dagy hakyky harby eşik geýdirilenden soň olar şunlaka ýumuşlaryň buýurup başladylar. At ýatagyna, aşhana garaul goýup, harby durmuşa şunlaka werdişe de buradylar. Deslapdan posta durmak düýgünlerini öğretdiler. Anga şunem Allah şükürü Aziz bilen atyrýadyň howlusynyň daş ýüzündäki postlarda nowaset goýdular. Aziz bilen tirkeş tabşyrylan posty kabul edip alanna. Allah şükürüň bu ýeteniz uludy. Ol bu wagt özüni erkin duýady. Özüni bardadyň ygtyýary eýeti diýip paraplaýady. Ol heni ömrüne eginde şunun ýaly şaplaşyp duran täze eşigi geýip göreni ýadyna düşenokdy. Onuň başyna Lysgazyk guşly, gögümtül matadan tikilen depede sürrük guloksuny aýygyna ýadygy bardy. Birine baglan ýata kemeri onu has aksam tijenklur ködýärdi. Şepeginden atylgy tüpeňiniň ýeti uwuşly uýun şitigi asmana tarap gedilip durdy. Allah şükür häzir eginde küçük eşikleri, golundaky tüpeňi bilen öň gapysyna köp ýyllar batrakçylyk eden togoluk baýa gabat gelip, oň bilen bäş şaga sözleşip görmegi ýüregi küýsedi. Ýögedberdi daim ýakyn wagtda atam merjek diýdi. Eger döşeşiklen bilen ata çykyp owa baryp gaýda aýtama hasam gowalardy. Deň duşlamyň maňa gözi gitse, togoluk baýa ýarlan gurtoklaryna biýuman darlyk aralaşardy diýip Allah şükür pikir etdi. Allah şükürüň soňky günlerde bir hili ýüregi küýsen dogduk mekanyny görüp gelýärdi. Owa onuň tutuş durkuny özüne tartyp barýan ýaly duýulýardy. Ol owalyna barýan, owalynyň gaýdýan ýol ýodazyklary, owadak ýetip oturan miýgül agaçlary, saýaty giden bir eşret bolan gabaraly güzümleri, owany käbi bölüp geçýän sowuk çeşmäni, mal bakyp gelen ýaýlalary, ýaly şinni gözüniň öňüne getirýärdi. Tomhun görküjüdi, gün ýaşypdy.
Uzak günüň dowamyny göwräp ýanan ýerden göterilýän hogur diýsen ýakamsazdy. Süňňiň agyraldyp, ukyň tutturýardy. Atriýada gelip goşulyny, inne ýetwat bolan soň Allaha şükür powasta durmagyň tertibinden bilýärdi. Onuň jogap kärçiligini de oňa düşünýärdi. Ol şonuň üçin ýöne tawşyrylan powasty ören ýeterden durýardy. 2 minutla müşgärlik bolan beren okdy. Ýasy çemeler bolupdy. Allaha şükürüň bar pikiri obaryna gönüpdi. Ol dağda düzdü. Malidinde gelen yerlerini gözünün öňüne getirip, şo yerlere ýene-de bir gedek aýranyp gaýtmagy ýüregi küýseýärdi. Ol şu hili ýürek küýsemeler bilen iki ýana gezmelep ýörüşine, garankyň içinde biriniň öz ýanyna goly geleni duýmady. Allaha şükür, oslugy ýerden peýda bolan adamy göz düşenine ýüregi gopup teskinni. Deslap iňjiklerini ysgyny açdy. Ýegini näk tüpegiňi alyp sakowlap gürledi. "Kimseň? Dur, ataryn" diýdi. "Näme kadar kışkıra sen, Allaha şükür? Men bir çilimşek şaýerlip geldim. Walla öreýim kysar, ajygym tutur." Allaha şükür garankylykdy. Özüne tarap goýlaşyp gelýäniň aňarky powasta duran azizligin sesinden tanady. Ýüregi düşüşdi, paragat gürledi. Powastyny taşlap gaýtmaly kerin. Ondan powasta çilim çekmek gadagan. Aziz öderenip ýalwaryp dillerini. "Gardaş, gaýrat et. Bir çilim ýatanarlyk temmäki ber." Men onu aňyrdy. Ödürýän ýerimde şekaýaryn diýdi. Allaha şükür eline tüpeňini beýik haýatyň diýwaryny töýäp goýdy-da, zalbaryň jötünden temmäki kaltasyny çykardy. Ondan bir ýatanar ýaly ýer temmäkini sümükläp aldy. Onu azize berdi. Olaň ikili de oturup şilim ýatandylar. Ümsüm oturup şilim çekdiler. Allaha şükür şilimiň humaryna bir az meýmire oturandan soň çalaja ardyrynjyrap azize ýüzlerini. "Sen haýty ýylan bolarsyň aziz. Maşadyň golejygyndaky çardag diýen obadan. Aşgabada bolsa Hannas Halatbegiň paýtowunçy bolup geldim." "Ha, men şükür galadym." "Sen o wagtda näme işleýärdiň?" diýip aziz Allaha şükürden sorady. "Togoluk baýyň sürüsiniň ýygyna şolup bolup gezdim." "Ha, menem çardagda kam Halatbegiň 30-40 sany sygyryň ýygyna gidipdim." Olaryň gurrun alyşyp gitdi. "Toguşany dogduk depe diýilenne. Olaň ikisem dogduk mekanry hakda süýjülük bilen höýaşanlaryny gowurdylar." Çilimiň humarynyň gapdaly bilen başlaryndan geçiren agyr külpetlerini ýatlaşdylar. Allaha şükür, goýun ýerine gelenine gören horluklaryny ýatlady. Ol bu wagt özüne şol şükür galanyň ilerisindäki top ýatanyň golynyň öýrledi dälini öýdünokdy. Goýun malynyň ýagasy 4 patyrlady özüne ýetip gurur eken diýip Allaha şükür özüne sallam berip gurruna başlady. Tom saýlary sürüýüni bir mökli ýerde gezdirseň, ol goýunyň ýüňüne ýapyşyp, onuň ýüňüni bir ýere düýrüp goýuny horlaýar. Onuň güýz gyrkymyna çenni etine çykaranyk. Demirtken ýerde de gezdirmek bolmaýar. Demirtkenden doýan goýun derrew ölýär. Gyşda doň ýerde uzak ýatyrsaň, goýun öýkenli bolýar. Ýazda sähel ýer gyrksaň, ýaz ýagşyna buýmak howpy bar. Boşduryn eskerden ikisi de. Inni ellerine tüpeňlerini diýwara söýäp, öýlerde takyr ýerde aýawluşlaryny gurup otyrdylar. Innora powastdurnyklaryny unutup, gurrunçylyga kellen bir kıldyrypdylar. "Menem şahardagda kam Halatbegiň sygyrlaryny baktym" diýip aziz söze başlady. Ýaz aýlarydy. Gün guşlugy öterlenine sygyrlar birden dumly duşa kaçyp başladylar. Bir ýer jemläp bilmän gaty kösendim. Bir görsem, sygyrlaryň syňraklarynyň arasynda ýön görmedik sineklerim wag berýär. Ha, olary zyrtyk sinekler diýerler. Şolara görünne sygyr maly elkedar aly bir. Zany bolmaz. Öýdlerin suwurmak gule bolup berler diýip. Allaha şükür bilimseklik edip gurruny ýollaşynyň agdyny kakyp aldy. Şo sinekler sygyryň syňragyndan çaksa, olaň zäher soňra sygyryň gerşinden gurçuk bolup çykýarmyş diýdiler. Ýöne ýazyň soňragyna düýdawyň gül açuguranyna mala jana diýen bir sinek peýda bolup ine şolar zyrtyk sinekler gyryp gutorýarmyşlar. Şoraýdan dogry bolsa gerek diýip aziz oňgula alaşdy. Gize bir şene barpdy. Adrak salkyna arapdy. Daş töwerek aty durupdy. Hiç ýerden ses ýüneşdiren okdy. Birden beýik kowlunyň aňyr tarapyndaky ýabulan biri burnuny parladyp arçady. Ola 3-4 gedekden soň öwürlüp gaýtaranmady. Allaha şükür. Soňra togolok baýyň ýarpy sürüsiniň tom saýlary gargançylyga uçuruşakda ýatlady.
Bayan gumdak sürüsünün çopony günertanyň tüpesdasyny sürüýüni ak şägeli iki alagyň üstünden geçiripdir görün. Ertede goýunlaryň bir böleginiň aýagyndaky boýuny paşmaklar gaçyp yerlerden gowulyp bilmän durupdyr. Aziz agzyny giýiňden açyp äňlerini şakyrdyp parlady. Şükürjan, üreýim gasyr. Ne ahwallar ajygym gelir diýip Aziz gürrüňiň uğruny başga tarapy urukdurdy. Ýene bir çilimler, agym tutar. Ne kadar Naýyba hanymy görmek isteremi sen bir bilseýdiň. Aziz täzen çilim ýatanyp otlandy. Onun 3-4 gerek ağzı tüssäni ýürek sorun ýalyp işine sordy. Çilimiň humaryna gözlerini tüzüp oturdy. Soňra öýlendiňmi diýip Allah şükürden sorady. Öýlenemok. Ýüregiňden söýmüş gyýdyň barmy? Ýok. Yetişmiş gyýdy bagyryňa basyp, onuň melul edici tebigi ýysynyň ýyskap görüpmidiň? Eni gören adam däl, diýip Allah şükür sadalykla dogrusyny aýtdy. Aziz ýüzüni gapdara soğup, düşük ses bilen dedi. Şükürjan. Onu sen maňa düşünmersiň diýdi. Şu zaman Naýyba hanymy ne kadar görmek isterimi sen bir bilseýdiň. Ähtimal Naýyba hanymyň gujagy uçmalyk eşretleriň iň ýagşysydyr. Bu zaman o da meniň ýoluma göz dikip garaşýandyr. Wa hasrat çekmekden ýaňa Naýyba hanymyň gözleriniň ýaşy şeşme bolup akýandyr. Onuň göz ýaşyndan her gün bir ullokan kölemele gelýändir. Allah şükür taklanyp bilmedi. Yaran gutulundan soň Naýyba hanyma görnüp gaýtsaň boljak eken diýdi. Aziz ul ýigide gelişmeýän bir halla hamdykdy. Ahmyrla başyny ýaýkady. Şu ömrümde 2 defa gafil galmaşam. Odal birde täzir halat bege sinama tyr şeklerinde boldy. İkinji defa yaram gutulup aýak üstüne galandan soň Naýyba hanymy özüniň diýerdigimi mälim etmän gezmegim boldy. Bu da sebäpsizde gildi. Aýy şeýle diýdi. Ýagdygynyň gonjundan boýy bir garaş şemeti pysagy çykaryp onu Allah şükür görkezdi. Men her zaman gijeligi penalanyp, Halat Begiň howlusynyň töwereklerini aýlanyp gaýdýan. Halat Begi pynhanlykda goly salyp bilseýdim, men onuň bilen haklaşmagy öreýme dugdum. Men diňe Halat Begi ýoklandan soň Naýyba hanyma görnerin. Allah şükür bilen Aziz atrýatda dostlaşypdylar. Ora köprünç biri tirkeşip gelerdiler. Bir bilen iş sıralaşyp, öýleriniň başlaryny geçiren muşokgotly nurakda gürüň edişerdiler. Azizem Allah şükür ýaly sadyk durun soň, ol hiç wagt ýalanyň sözlemeýärdi, magtanymym gürlemeýärdi. Ýöne ol söýgüli gelini Naýyba hanym hakda söhbet açanna. Ul adamlara gelişmeýän bir ýagdaýda gözleriniň owasyny bulratman gürleme başaranokdy. Aziz bilen Allah şükür ki, şilim ýygyna şilim çekip, yumşak gürrüňe de kelläni gazdyryp posta oturanlaryny biller unudypdylar. Aziz atrýadyň birin diýwarynyň ýüzünden biriniň aşaklygyna syýryp gelýänini görmedik bolsa, ora enten tekram oturjakdylar. Aziz derrew diýwara söýeligi duran tüpeňini alyp zarp reslenme. Dor ataryn. Gaşşak dagwara miltem etmegin idi. Allah şükür bilen Aziz diýwaryň ýüzünden syýryp gelýän adamyň aýagy ýere galtaşmanka oň gollaryny ýapyşdyrar. O howlyň iç ýüzünde gara ulçurtda oýran ýigitleň biri eken. Allah şükür onu derrew tanady. Kömek? Wah, zanyla doganjygym, kömek diýen dilleriňe dönün. Meni gören gözleriňden, golumdan tutan elleňden aýlanayyn. Kömek. Bimahal şak birden hem işlep ýordum. Dünýä sığamak şükürjan, ýüregim götüp kut däl räpbaryan. Bir sagada galman gelerin. Bir gowhurjanyň bir kuryan keten köýneginiň akgaryaly alkymyndan ýyskap bir gönöýnün. Ýaňy ýakynda öýlenenimi özüň bilýäň şükürjan. Wagt aklamasyna gardaş. Gowhurjanyň almaýan haklaryndan bägülüň ýapragy kimin ýukudadyjyklaryny sorup bir melul bolýan. Topugyna düşüp duran nowta taşlaryny bir syýrtma gedip boýnumdan ataýyn. Şol uçmagy uşşagadymy bir bagrymy basyp gaýdaýyn diýip kömek zar delil bolup edirenni. Henide bugün senni denany ýytyny alyp görmedik Allah şükür, amsyna ýaly boldy. Dodoklaryň tamşandyryp gultunny. Kömegiň halyny näme sagyrdy. Onu görmedik bolup goýberesi geldi. Emma özüne gep gelýärdi şekilde. Onun boşalyp goýberjegini, saklajagyny bilmän ýaýdanny. Edel şo wagtam 10-20 adam aňardan aýak teşdirdi. Allah şükür agdyny kömegiň gulagyna gol öýje gertip,
howduralyp şardady. Tez bol. Ýüpden ýarmaşda howulun aňyry geç. Garul çaljykçy ýetip gelýär. O sen gidip ýerde meni dykar. Gelmänkä Allah şükür gatsanny. Aýdyranet. Bolmasa golluň tarap seni ştaby özüm alyp bararnydy. Kömek inni ne hil bolsa-da temmi çekmäge kaýyrly. Emma ýyzy olmak şerli. Wah şükür zan. Senin tek gelin guzogynyň nämedigini bilen okda. Sen oň daatly tagamyny dadyp geçirten derhal görmändiň-de. Olar jedelin toňly makalar. Mehmet komandir Allah şükür dagy üçin çalışmakçy etgerler alyp bardy. O bulyň jedeliniň sebäbini öňdün biletýäl aňyrdan gelişine häýin men kömegiň başyndaky depede sürrük mataguloksuny bilinäki ýa-da gaýyş kemerine sapyr boldy. Aram ses bilen kömegi öýlendi. Ha, sen birdi diýsene. Postuňy kime tapşyrdyň? Taşlap gaýtdyňmy? Kömek ilki ýüregim ysdy. Şu Allah şükür dagy bilen bir eşek tolany deýinip geldim diýmekçi boldy. Emma göz görteri yaran söylemäge kömegiň bogyny ysmady. Şoň şeýle bol ümsüm durdy. Daň atýança. Ýesirleň nagarganasyna işlemeli bolarsyň diýip komandir kömegiň biýdigini sürüp üçin etmeli üçin ketgitdi. Ol şeýle diýdi de getirin eskerlerine durmaly postlaryny görkezdi. Allah şükür bilen adyzy bolsa, öz kadarmyryna tarap dynzalma uğratdy. Mehmet komandiriň özü bolsa, kömegi esker nagarganasyna ertiri sen işletdi. Kömek eline öýles galyp nagarganaň stollaryny, oturuşlaryny, hatda aýnydyr gapylaryny sen tüpürdi. Ertirden soň gwardiýa eskerleriniň bir topary çaý çöregi geldi. Kömek öz bolup duruşundan müýündir gap utandy. Emma oňa ähmiýet bermän, eskerleriň bir ýer oýun edip göçgünni tetlendi. Kömekçan, stollary gowy tüpürmändiň. Oturuşlara asla eliňem degirmädiň. İş ýokma ýalta diýsänim. Nagarganaň içini göçgünni gülkü gaplap aldy. Degişmän gowy görýän esker ýigitleriň biri kömegiň arkandan gürledi. Ha, ýenijigim balyňasama. Kömegim sen ýaly şu ýumuşlara 3-4 gedek getirilenden ökdeler diýdi. Şoğun ýönküden berent ötörlü. İçijikde kanissar kulyýyň peýda bolmagy bilen ýigitleň gogry tappak edildi. Tomsun ıssısy ýetjek derejesine ýetipdi. Gün äpet gogrysyny ýerden götürünni, göwräp, gyzyl ot bolup äleme ýanrazy kızgyny sogurup doguýady. Ene şu hiri adat Tomus günleriniň birinde Aşgabat deposynyň işçileri topor bolup demir ýolçulyň klubyna tarap süýşüp gaýtdylar. Olaň arasynda gaharyna bäs gelip bilmän titrekläp gaýşap duranlar mazerli. Bir ýerde diňe Aragoşkin, Şeykin ýaly bulugoýlaň ýüzleri ýagty keýipleri şaw görünýärdi. Üst başlaryna tutuşluğuna gara giyinip gelen Pop Travkin bilen Pop Bykowyň stansiýa meydançasyna peýda bolmagy bugün bir çynnaky dadyň bardygyny göwe geçýärdi. Kimdir biri mähelläň zümmüşünden gaty ses bilen gygyryp gürledi. Mehriban atam Travkin, eger sen ruhat berseň, bedenini garpy diýseň şigidi güýmer diýilen netjekdäl. Galkynmakçy. Biz Sovet harbi komissarlygyny ýeke adam bermekçi däl. Atam Travkin, bir de ıtyar etsen, emri senden yumruk menden nip garp şurjak. Merekeniň arasy bilen ýöňe barýan, üstü başy tutuşlugyna gara giyinen Pop azyk aýak çekdi. Tezeşlerin tarapa çalaja ýylgyryp galady. Eline agyr hatasyny ýokurrak galdyryp, oňa özüniň hoşallygyny bildirdi. Soňra ol gaharlyk hemde bir ahyt şaýkanyp duran mereke gözüniň gytygyny aýrady. Häzir bir ýerde kimiň gürläp, kimiň dymýanlygyny bilmek asla mümkin näli. Yer bilen göwüň arasyny düşnüksiz ýendele gaplap barpdy. Aşgabatyň ilaty. Häzir Zakaspi oblast sowetiniň harbi komissary Kapilov bilen duşmak üçin bir ýere giripdi. Orta ýaşlarynaky bir adam agyr merekeniň içine taýlanyp, klubyň birinji keksine çykdy. O berden barşyna da "Jemaat" diýip köpçülik öýlendi. Howanyň juda asy bolmagy. Hemde ýygynan adamlaryň kluba ýerleşerden juda köp bolmagy derarly. Harbi komissar bilen duşuk şäher bagyny açyk meydançada geçirmeli edilýär. Bir ýere jemlenen agyr mereke oň bilen radylaşdy. Adamlar düýbüne daş öýrlen Annenkov köçesi bilen ilerine tarap süýşi urady. Köçäniň iki ýakynda garry tutlar, goza söýütler, leýli taşlar köçäň üstüne goýup kölege berýärdi. Agaçlaryň düýbünden şildirap akýan suw süýşe ýaly durdy. Ýoluň Günskar tarapy tutuşlugyna bagdyr güle batyrynyp oturan howlular.
Hatar urab oturan Juvelir magazinleri Graf Dürer'e değişledi. Köçäni Gunmatar gaýra tarapyny vurdu. Meşhur diş doktory Zegelmanyň şahsy klinikady hemde Garabagy bürünip oturan howlu tuturdy. Adamlaryň fil suýaly joşgunyň akymyna agaçlaryň şahalaryna düzülüşip oturan çağalar täsin galyp tomaşa diýdiler. Kireye gözläp kankap ýören zaňly paýtuunlar ýoluň bir gyrasyna çekilip adamlara piýaskel bermeli üçin garaşyp durýardylar. Gahar gadaba menen märekäniň başyny Bulagoy Ragoşkün bilen şeýken çekip barýardy. Pop Travkemden Bykov bolsa köpçüligiň orta grupinden ýörep öýlerini köpüň gözünden gizläbirek saklaýardy. Şupordatda ora köpçüligi mundan beter gadaplanıp biljek zatlar hakda aýtmagy ýüreklerine beslep gadam urýardylar. Köçände olup barýan adamlar eginlerini gaharly silkinip şäher bagynyň açyk meýdançyny nazarlap giýiňden germeşläp barýardylar. Bu wagt gadaby menen köpçüligi pähimli söz bilenne, tyýygy alawly kılıç bilenne, agdyna gülle sürlen tüpen bilenne köşeşdirmek ýa gorkulmak mümkin näli. Bu tolguny çykdy. Köpçüligiň esasy böyle bolup duran deponyň işçileri aýratyn gazmaşlyk edýärdiler. Mähelle süýüşip Kuropatkin prospektine ýetenne gabat garşydan harby komissar Kapilov paýtugyna düşdi. Aradan köp wagt geçmän mähelle şäher bagynyň içine gapgarly. Deponyň gudogy arasyny üzmän zowam gaýgyryp başlady. Stansiýadaky parawodlar hem gudogyň sesine goşup uguryp başladylar. Bir howsuraly tutum harby komissar Kapilowyň ýüregini ısırdy. Ol derrew kömekçileriniň birini oblast sowetine tarapy uratdy. Ähli güýçleriň herekete taýýar edilip goýulmagy tapşyrdy. Miting başlandy. Bir dik sany siýasy güýç. Goş tütüşenlik gülçe girmeli. Güýçleriň bir tarapynda sowetler durdy. Garşylykly tarapda ýetatan depo işçiler durýardy. Köýne goşunyna gulluk eden we häzirki wagtda ondan munna gaçyp terip ýören ofisiýerlerim olara goşulýardylar. Sapçylaryň, çörek pişirjileriň bir bölegi demir ýolçylar bolýardylar. Aşgabat soweti bilen ýylat köpçüliginiň arasyndaky bir sapra düşüp duran pikir sagat saýyn şişýärdi. Komissar Kapilov köpçüligi Daşkentden gelen buyruk kap berdi. Garby komissariýat Aşgabat şäherinde ýaşaýan 18 ýaşdan 35 ýaş aralygyndaky erkek adamlaryň hemmetiniň hasabyny almaly. Märekäniň gaýry çetinde kimdir biri aýylyň tapançadan okatdy. Bu gorkunç ýagdaý garby komissaryň ýüregini öňküden meter gysdyrdy. Ol gopýan bu harasady bir golay gelen şumlugyň buğuşdy susyp düşündi. Gedeli şo wagt mähnet gögreli Taroçkün mähelläni iki ýanytene ekseşdirip harby komissaryň alkymyna bardy. Ol barşyna gödöňsü ýumrugyny açyk howada galgadyp adamly gürledi. "Bessir, munan artyk görleme. Seni ýeşitdik" diýdi. Toňrul komissaryň bilinäki ýazy gaýyş kemerinden tutup ony tüdürdükledip bir çete çykardy. Kapilowyň goragçylary Taroçkynyň öňüne dolaşyp, eline ýapyşyp, onu saklajak boldular. Emma ol başartmady. Goragçylary Kapilowy ýenişmek üçin onuň daşyna hümörlenip uğran işçileri köşeşdirmek zordan başartdy. Şu bordatda terasapy hereket etse, işin soňunyň erbet bulaşyga barıp ýetişekdigini Kapilowyň öýde maňdy. Kapilov dören ýagdaý bilen araşdy. Harby komissar sümmet okoyda araşan ýaly tolkun atyp duran märekäniň işi bilen aňry gitdi. Ol kynlyk bilen omuzlap bir çete çykdy. Köpçüligiň öňünde depoda iň bir hormatlanýan işçi arxip usta çykdy. Öňürtü pähemiň işletmän. Tiz pähemlik edip gara güýje sygynmak bolmaz jemaat. Yalanlat nirede, çyndat nirede, behwit nirede, odal baştan şol atlara goý getirmek gerek. Gara güýç bile galplyk diýeniň betwagtly alyp barýan ýoldur. Bir hepde mundan Sowet komissarlary biziň azyk zapaslarymyzy gizlilikde uzak bir ýerlere uğratjak bolýarmyşlar diýen myş-myş gürrüňler ýaýrady. Gopun turdurly. Netijede näme boldy? Ol myş-myşlaryň bary ýalan bolup çykdy. Bugün gürrüňem uğursyz bir zat bolmagy mümkin. Sowetliň bir işine jemaat gelin päsgel bermeli. Hasab alyp soňra haýdan-haý mobilizasiýa geçirmäge girişi berseler, ele şonda olara päsgel berenleri giş bolmaz. Golaydan Taroçkynyň şaňy çakyrt edeşdirdi.
"Goza, aklym köp bolsa, git doğan kapyňdaky aç göläňe dograp ber." Arhip daý artık gürlemek etdirip bilmedi. Ol nägiri bolup kapdyla şekilli. Köpsülüň dartgyny tolgunuşynyň ýetjek derejesine ýetenligine ol magat göz ýetirdi. Tabarkada pürepür bolan adamlaryň garşysyna gitmekligi Suportot manihlyk alaplady. Suportotda sözüniň alga alınmajakdygyny aňdy. Şäheriň sowetleri ýakyn durýar diýip hadaplanýan aýrar kerhanlarynyň, çörekçüden, limonat zawodundan, çapkanadan işçiler topor bolup inninler gelip başladylar. Adam hakymy misli bir fil uýaly syrgyp şäher bagyny ýynanýardy. Bir-ik meherläň ne sebäbi üýşýänligi bilen gyzyklanyp gelýändigini sanady derli. Köne paşa goşunyna gulluk eden. Häzirki wagtda bolsa onna munna aýgyp ýören ofisiýerleri dökülen hünjüýüni täzeden ýüpe döden ýaly edip ýören Belov apaň ädim taşlap köpüň öňüne çykdy. Ol da baral tesiri görledi. Sowetlerin köp bilmiş komissarlary jemaat. Ilki bilene takyk siziň hasabyňyzy gola salmak isleýär. Soňundan boýruňyza kökön ýüpüni ykçam atmakçy bolýar. Ine şondan soň olaň ýetjegi de başga bolar. Hawa ketege gabaran jüjükler. Aslynda islen wagtyny tutup, ýelegini tüp, pudorlap palwat bermeli taýýarja lukmalar da. Komissarlar bugün biziň gowşok durmagymyzdan peýdalanyp, biziň gara başymyza dawa salýarlar. Biz özümiziň gara başymyzy gorajak bolsak, agzy birlik bilen aýagy galyp yaraga ýapyşmamyz gerek. Köpsülüň gowurynyň içinden gahar galaply sesler eşdilip başlady. Gerek bolsa diýip asla wagt ýitirmeliler. Daşkentde bir eýam sowetler dargadypdyrlar. Biziň hem galkynmagymyz gerek. Dogry şo. Belov adamlaryň kalbyna hopukturjy howsalany salyp bilenne göwüni hoş bolup kapdyra şekilli. Sözlemek geregi poplara geçirdi. Öýde bolsa köpüň gözüne beter güýde şöti gelmedi. Çetirägi şekilli. Pop Travkin sülzüräp sülmüräp köpsülüň öňüne geçdi. Şo wagtam adamlaryň göçkünini gowry üstüne suw tepelen ýaly tappak edildi. Täsin galaymaly asuduluk. Travkin jozluk ýaly etlek duluklaryny şepeliniň myýmyk aýat bilen sypady. Aram gürlükdäki garşyma gelen mor sakkaly onuň ýüzündäki ýaňy çylgym atyp uran oňunjak gatynjyklary endigany gizleýärdi. Pop Travkin özüne arkaýyn hemde parahat alyp barýardy. Ol çaýkanyp tolukun atyp duran agyr märekäni birla ýetdirnadaryny geçirdi. Sözlemäge bolsa alňasamady. Biraz oýlanyp durandan soň salajardyny söyledi. Jemaat diýip ýüzüni ýokarlardy. Bugün gurruňyň asyl manysynyň ölçegi jan gerekmi ýa-da pıçak diýilene baryp ýetdi. Halyk näçe geçirmeli etse de bolmady. Bugün ýagdaý çydalma derejä ýetdi. Geçen kışda agyr ýylyň adykdan közenýän wagty Sowet komissarlary Demirgal Kawkazdan alınıp gelýän kartoşkanyň 20 wagony goýuny bilgeçliğin sowga alyp hata ýetdiler. Halyk muny bilse de geçirdi. Tomsyň başynda şäheriň agyz suwuny däherlejek bolup durkalar. Şol gawahat işe baş goşan adamlar hut 70'lerin üstüne gola salyndylar. Olar degişli şäherler görülmedi. Halyk bu gedegem geçirmeli etdi. Baharyň soňky günlerinde Sowet komissarlary şäheriň adyk ammaryna galan öň soňkyja urbalygyna şenne seýrip süpürip uzak bir ýerlere uğratjak bolup durkalar. Bu gawahat işiň üstasilydy. Halyk şonda da galazyny gyýyndan çykarmady. Çakdan aşa geçirmeli etdi. Ana innem şol komissarlara adamlaryň uçdan tutma hasaby gerekmiş. Soňra da olaň öýüdi gerekmiş. Komissar Kapilov adam däl. Garada aş bereriz. Daş däl gılgın gülle bereriz. Olaň seňirgini madarja kakmaga wagt ýetdi. Ahulu köpsülüň zümmeşinden çatly çykan bir sesler Tomsyň ýörküjüne gök güýrden ýalyp ýeşdirdi. Gaharleşdirilýän batly sesler şol Travkina diýsen hoş ýakýady. Ol dogrusy öz ýanyny şoňa garaşýardy. Ol özüniň häzirki sözünden nişana dogry şenep, dogry atyp, zaýdar urup bilenliginden hoşal boldy. Travkin köpsülüň gahar gadabyny hasda dartgyn ýagdaý ýertmek üçin ýene-de bir giden ýerligi şüheli delilleri çyna bermez edip hasrat bilen ýatlady. Dogrudanam
Onun aýdýan her bir sözi adamlaryň pikirini sarga tutulan hanzaryň alawly tygynyň hetdini ýetirýärdi. Köpçülik bu wagt Pop Travkin'in aýdýanlaryny halis dogry zat hökmüne kabul edýärdi. Travkin maňly derini salyp sözleýärdi. Komissarlar gürlärine adamlar üçin uçma aýaly durmuş gurup berjek diýip uludan wada berýärler. Sözlemäniň orýalar. Emma olan sözlerlen hereketler dogry gelmeýär. Lewdiniň eýesi bolmadyk adamlary Pravoslavlaryň mukaddes kitaby öräni näletleýär. Adalet üçin galkynma wagt ýetdi. Sawol, Travkin atam. Gopun ýene dik asmana göterildi. Atam, gürrüň soňgy ýolunda yaraga ýapşalyň. Ähtibarda komissarlar iş başyndan kowalyň. Saga saýyn. Agyr mehelläň bir takatlygy artyp, dendere asmana göterilýärdi. Köpçüligiň kä gaýry çetinli. Kätede Gülmatar tarapynda bir ýerlerde adamlar öz aralaryna gylgyn jedeli. Hatda biregiň üstüne yumruklaryny düýüp topuluşmak derejesine çenli baryp ýetipdiler. Ýöň sowetläriň alyp barýan işlerini miselsiz gullayan çapçylardy. Limonat zawodynyň işçileri de bugün Pop Travkin'in aýdan öýjükdirji sözlerine gulak gabyrdyany meňzeýärdi. Sebäp şol kerhanlardan gelen işçileriň biridi. Harbi komissariýatyň durmuşa geçirmekçi bolýan bir işini hiç bir hili gabahatlyk ýok diýip aýdyp bilmeýärdi. Gün guşluk bolýança dartgynlyk ýetsek derejesine ýetipdi. Indi gan döküşikligi baryp ýetmegen daşda därli. Zakaspi oblast sovetiniň garamagynaky meýletiniň Gyzyl Gwardiýa triadynyň atlarynyň bir topary Kuropatkin prospekti bilen geçdi. Ikinji topary Annenkov köçeti bilen demir ýol stansiýasyna tarap geçdi. Goloç atriatlaryň ýygy-ýygyň peýda bolup durmagy göräýmäp köpçüligiň mewzurýan tolgunuşyny köşüşdirejek geldi. Emma ol tersine bolup çykdy. Gahar gadaby menen işçileriň uly topary elini ýerinde atlaryp Kuropatkin prospekti bilen Gülmatar tarap barýan bölek atlynyň süreňdi. Garmy urmurkdan peýdalanyp poplaryň ikidem asrynyk bilen märekden çykyp stansiýa tarap sallanjyrap sülmürä boldy. Şondan soň jemaat iki ýaňa şaýkanyp garpşygy ýerelýärdi. Emma teňriginiň üstüne penisnesine akşam baglan gara geyimli ulynak adamyň märekäň bir çetinde peýda bolmagy bilen adamlaryň bady goşap gitdi. Tähin galaýmyr ümsünligi aralaşdy. Arrykdan ulyň adamyň getiren habary dilden dile geçip tiýaýan boldy. Daşkent tarapdan komissar Frolov gelýärmiş. Ýanynda da uly harby güýç barmyş. Oleton akşam mara gelipdir. Şuň ýa erta Aşgabatda gelýär diýen habar gowuşdy. Bu habar mewzu alyp tolgunýan köpçüligiň badyny belli kully gasyrdy. Köpçüligiň ýap-ýaňy şaýkanyp duruşy deňiz gowamlarynyň hatar urap gelip bat bilen kenara uruluşyny ýadyna salan bolsa, ýa-da o joşkun petelip gaýtgyn asudalygyny ýadyna salýardy. Birdenem agyr mereke depeleniň garynja hiýinini ýadyna salýan bir ýagdaýda çar töwerege dargap başlady. Edil şo wagt Kuropatkin prospektiniň uğruna gelip bir jaňly paýtyn taklandy. Onuň gözleri gara aýnekli orta boýly, agajetli, at ýüzli bir adam düşdi. Onuň daşdypada diýen täsirini, suwatyaly myymykdan ýuwan sar saçy, onuň ýazgyn gamyş ýapragyny ýadyna salyp duran ýençemek güdüne kwapdaş gelýärdi. Onuň tutuş durky bir röwüşdi. Sil suwuna düşüp gelen ýylanjygy ýadyna salýardy. Ol İngiliz kapitany James'ti. James paýtyndan düşüp, gara dumanlarynyň hyzmatyna bil baglap boljak diýip pişirdi. Daşkentden gelen Sovet komissary Frolowyň Aşgabatdan Gydlarbada uğran günüň ertesi ýerden gudok adaty bolmadyk ýagdaýda gyýryp başlady. Gudogyň zowgan çykýan tezene adamlar dumly duşdan topor tutup stansiýa tarap süýüşip gaýtdylar. Depo işçileriniň käbiri ýangynlyk bilen diýişinden tıldyryp, düýünkü giden Frolov ýöz atriýady bilen Gydlarbatdaky işçi dogunynamaly uçdan tutma galyşdan geçiripdir diýýärdi. Başga bir boldy. Entek bir diýirkak oňa beýletmäge ýol bermek diýýärdi. Demir ýol stansiýasyna gelen adamlara şo wagda ýarag berýärdiler. Olaň başgalaryna kömek diýip 500 manat Nikolay pulundan berýärdiler. Käl wagtyň içinde wagzal meýdançasyna toplanan adamlardan ýaragly atriýatlar düzdiler. Hayır etməyəm şol atriýatlaryň bir näçedini eşelona gapgyryp, Gydlarbada tarap Frolowyň ýygyna urutdylar. Eşelon zal kimden Hudaloşkyna tapşyryldy.
Ula atriyadın gulmatara tarap füýşip uğrama gülenine Wagdal meydançalynyň mäheleti egdilmedi. Deslap ikinji bir atriyat düdüldü. Bu orta Belov bilen Aragoşkene tawşyryldy. Atriyat Aşgabat şäherini batyp almaly. Yereket başlaryny. Belowyň atriyady uly bir piýatgelçilige usurman şäher bankyny, poçtanyň beýleki etaty ýerleýledi. Aragoşkeniň adamlary artilleriýa bölümini onuň ýanynaky uly gorhanany aňsatdyk uly gola saldylar. Tebäp topçular garşylyk görkezmän bar harby emlek pitneçiler tawşyrdylar. Şondan pitneçiler Sowetiň zaýyna tarap has gylawly hüjüme geçdiler. Sowetiň zaýy şäheriň ortadynaky gadymy depäniň gaýry günnäwr tarapynda ýerleşýärdi. Onu ýetatan Meýletin Gyzyl Gwardiýasy goraýadylar. Pitneçiler şart öwrekden tapgyr solşy diýdiler. Bir garpaşykda pitneçileriň sany köpdi. Indi bu garpaşykda ala çardat bolmajagym hemmeleri aýan boldy. Atışyk madalgylaryna Sowet komissary Pankin gorançly duran meýletinçileriň içinden Wagner'iň bu zawodynyň ustady Ageýewi hemde Dubrowyny tapyp, olary merkezi telegraf uratdy. Olary Aşgabatda dören häzir sylşyrmy ýagdaý Daşkende gastagyl habar bermek tapşyrdy. Pitneçiler telegraf saýynyň golaýyny hiç kim etmediler. Dubrovin şo ýerde köne tanyşy ýökde konspirasiýaçy Kuznetsowa gabat gelip, ona ýany ugaryp, Morza arkaly Daşkent bilen habarlaşmak haýyş etdi. Pitneçiler bir şu gürgürrüň bolunlugyny aňyp, Kuznetsow tutup, onu şo wagt telegraf saýyna gabap goýdular. Şeýlelikde Daşkent bilen habarlaşmak başa barman galdy. Pitneçiler ýetadan günnäwr gaýra tarapdan hüjüm edýärdiler. Çagwa ýaly ýagdyrlayan gyzgyn gülleler, möjek ýal uglap kä gapdyrlan käde depäňe gyrdyryp geçýärdi. Meýletin Gyzyl Gwardiýa atryadynyň ýerleşýän howursynyň günnäwr tarapyndan gaba telpekli türkmenleriň bir şaklanrak topary peýda boldy. Olar harby taktykanyň ölçeglerini dogurlap hereket etjek bolman, zoňtorluk güle şem gelen ýerden öňe zomap gaýdýardylar. Şeýdip olar öýlerinden hem köp adam ýitirýärdiler. Gorançda duranlary ýygy-ýygydan sınnaky goýup salýardylar. Meýletin Gwardiýasynyň komandiri Ögedberdi Kuliýew şo toparyň öňüne düşüp gelýän gara dumanlyny görünni ahmar bilen hırsyndy işledi. Onuň betini şan gowrasyny şana mündirip meýaşanyň ysy. Gara dumanlynyň gaba telpege gaýyp ýere düşdi. Emma gyzgyn gülle onuň ýogul pikirden ýaňa burusap duran beýninden tümülmän soğurak geçen eken. Gara dumanly şo demde gaýyp düşen telpegini garba barlady, özüniň haram leýaşyny bir bukurak ýeratdy. Sowetiň edil gaýra tarapynda ýerleşýän topçular bir taraplyga ýüdürüp, ümsümligi başdan geçirýärdiler. Agar toplarym, yeňil toplarym dymýady. Sowetiň gorun ştabynyň şireni Pankin ýanyna 2 tane eskir alyp, garşdan ýagdyrlayan okun aşağı güle tüýjüp uly gorhana bardy. Ol topçularyň Soweti goramakdan näme üçin ýüzýönlüklerini anyklamakçy boldy. Tysanyň guyrugy ýaly inçejik tarja murtly bir ofitser Pankin dagyny sowuk garşaldy. Oň beren jogaby da keçse boldy. Bir guruş islam zok. Bile berlin buyruk şeýle. Ve beýle buyrugy Sowetlerden başga kim berip bilýär? Köp sady biljek bolýan komissar diýip, gözleri eýmenç ötkür ofitser öz şakyndan üstsaşyr jogap berdi. Pankin topçulardan öýlerine gollagyň bolmajakdygyna göz ýetirip ýerine dolmakçy boldy. Şol aralykda Murtluza komandir ajaz ýylgyryp, iç ýakkyş sözleriň bir giden toplumuna suwşyryp başlady. Komissar, men saňa şular aýdyn. Bärik garap, o katyjy bolmaň. Eger ataýsaňyz, siziň gülleňiz dyrnak ýaljakdyr. O bir de kärem edip durmaz. Emma gaharmyz gelip biz atyp başlaýdyk göli. Onu eşitmedim diýmän. Siz tarapda paýhyn sürüp köp bolar. Onda Sowetiň ýetýärinde toplar Soweti goramakçy däller. Biz watany goraýas. Sowetler bolsa, hal alaşaly gatyrly meýletinçiler gorasara da bolar. Ha, niçik? Pankin ýanyna 2 ýoldaşy bilen topçulardan öýlerine gollagyň bolmajakdygyny göz ýetirip, lapkes halla ýerlerine dorup berdiler. Yeni emik tarapdan atyşyk goşuman bar ýady. Asla goşarlam däldi. Daşda görek ara denderedi. Tüpeň dedi, bilemiyot tatırdy. Goloklary kamaty getirin diýdi. Şäheriň esasy bölegi bir mahal şal tozan bilen goýur tüssäň aşagyna galypdy. 2 tarap bilen atyşyk ulak günläp dowam etdi. Aşgabat Sowetiniň goragy heni berkdi. Emma goragçylar her minut saýyn öýlerine kömegi ýetişiler diýen umyt bilen anamly töweşýärdiler. Bolmasa olar öýleriniň ok tapatynyň şäkildigini, adam güýçleriniň ýeterlik däýerligini gowy bilýärdiler.
Tögüşüň birinji güni bitnesiriň hatarynyň artyp, Sowetiň gorawyny durýanyň hatarynyň bolsa, görnetýün kelçeňlänligi belli. Ulak günüň dowamyna atylan oklar adam ömrüniň ýüzler sözüni kesdi. Aýna gapylar göz goýran boldy. Diwarlaryň ýüzü petir bedelene döndü. Atyşyň ikinji günüň öýle şemeler bolupdy. Kişi gorhananyň bir çetine topagy düşdi. 3 gatar jaýyň günnägör çetkidiniň 2 diwary agdaryldy. Şo ýerdäki harby egin başlary ot düşüp, ol ilk alawlap ýandy. Soňra oduň ýalyny petelip burutap sürep başlady. Inni ok diýär taklanýan ortaky jaýy ot düşüp partlamak howpabandy. Edil şo wagt ortaky tamdan bir ýaşyk ok sürep, Allaha şükür bagyr bilen tüýşenekläp bärik gaýtdy. Bitneçileriň goly gelen toparynyň adamlary köpçülük bolup Allaha şükürden şenap atyp başladylar. Gazyn gülleler Allaha şükürün käsagyna, kätede soluna ýakyn ýer tozup geçýärdi. Allaha şükür ýene bir 3 adım aralygy sagaman geçip bildi. Ýöňdäki ähtibar ýeri özüne atyp bilýärdi. Ol agyr ýükün hemde äşkär töwekkelçilik ýararly, misli suw şümdirilip çykarlan ýaly üst başy ölmezlikdi. Allaha şükür ýöň ýanyna garama gugurasyny atanyna şo dugulyn. Kişi gorhana partlap jaýyň üstüni. İçindäki zatlar asmana götürdü. Sowetiň gorawyny durundur üçin hakyky ýürek gysgynç purdat başlandy. Inni daşardan kömüň gelerine de garaşmak maniýaty zatdy. Goranyş dowam etdirmek üçin ok galmandy. Sowetiň gorawyny durun eskerleriň sany azalypdy. Tutuş buruş şastykdy. Dobrowyň gelli batyrak hemde Kirsanow üçin galypdy. Gelliniň şu gün öýle şemeleri şekkerinden gyltyrak yaralanmagy. Onuň süňüni ipesle agyraldypdy. Aram-aram oň başam aýlanman durun okdy. Emma ol iň soňky mümkinçiligine çenni gylyjyny gynyna salmakçy däldi. Gün ikindin şemeler bolanyna Kirsanow ok degdi. Aýagynyň süňküne deper ýetmedi. Ok buğdun garyn etini böwüsip geçipdi. Gelli batyrak aýag allygyny 2 tüpeňe gedekleşdirip ok sürýärdi. Olar bolsa Dobrowyň gedekleşdirip atýardy. Dobrowyň şo wagt goly gelen pitnesiniň arasyndan birini tanady. Ol şol urada gaharly şerkin tesbile gaýgyrdy. Şeýken, haýt enesi ýalamadyk näkes. Sen öz janyal daýyňy tüpeň şenap atýarmyň. Tüpeň sesiniň pülemýot tatardynyň arasy bilen Dobrowyň sesi hiç şana ýetmedi. Ol goly gelen pitnesiniň üstüne öz ýanyna galan iň soňky granatyn döndü. Pitnesiler 5 adam seni tirip ýa çekildiler. Şol aralykda Dobrowyň nagynyň ýanyna 2 diwaryň arasy bilen tüýşenekläp Allaha şükür geldi. Ol 2 katalogy doldurup ok getirdi. Dobrowyň epesli oka göz düşenden Allaha şükür bagyryna bastı. Asy insan mehri bilen onu hormatlaty geldi. Ol berekella dogan zoom diýdi. Allaha şükür erten oklaryny Dobrowyň naga goýup gyzyna gaýdyna yaraly Kirsanowyň goltugyna girip Sowetiň ötlem jaýynyň birini alyp bardy. Eskerleriň bir ýerde Kirsanowyň yarasyny daňyp därdirman edip sargy bile daňdy. Kirsanow biraz özündürsänden soň onu ata mündirip atışykdan çykaryp goýberdiler. O ileri kowanyň gara bagşylygyny nazarlap gitdi. Orançda durun atyryýadan gatar inni gaty kelçeňläpdi. Nagargananyň töwrüni diňe gelli batrak bilen Dobrowyň iki galypdy. Ikinji şemeler bolanyna gelli batraga ikinji gedek ok degdi. Dobrowyň ylgap baryp gelliniň kellesini gursagyny alyp gytyp oturdy. Şondan soň gelli kepen dowdaklaryny mümkinledip çalaja pişirdi. Iwan, benim üçin elim men daşymda pırlanıp durka. Tüm garankylyk hiç zady görüp bilemokly. Bir hili ýürek gysgynçlyk. Suw. Dobrowyň ýanyna bir damja suw almandy. Ol aljyrap töwere gözüni aýlady. Kömek sorary adam ýokdy. Aýnalary bir mahal kuluşok bolan penjereden aňyr garady. Nagarhananyň edil öň tarapyndan uluw kranyna göz düşdi. Oňa ok degip turbanyň gapdalyny azrak ýerini böwüsip geçipdir. Şo ýerden 3-4 adam gapdaly göýük şişe ýaly suw çuwduryp gidýärdi. Ýöne şu gyýyska aralyk adam ömrü üçin juda hatarlydy. Pitnesiler has goly ýere gelip ok atýardylar. Dobrowyň aňyrakda at ýatagyna araba goşulýan 2 tany ýabynyň pök görüp şişip ýatanyny gördü. Göwüne bolmasa. Şu tarapdan maslygyň agyryljyk ýakymsyz ýetgelýän ýaly boldy. Ýötüp oturan agaçlaryň ýyry şahalarynyň omurlup aşagyna ýatandyrmaz däl. Şaharlardan aşağı süllerip sallanyşyp duran ballaklaram köpdü.
Bir garpjykda bardat erekimsizlik bilen goýran edilýärdi. Bitneçiler ören köp bitgeler çekseler de hüjüm goşudan okdular. Dobrowyň esker ýigit gelliğiniň hut elleriniň üstüne sowap barýan jesedini götürüp, atışyk tutuşuň, goýak dendilerin içinden çykmak güle boldy. Ilkol gelliğini ulus madarlygyna alyp barmagy niýetläp boldy. Emma daş töwerekde gopýan harazat berarly, gonamçylyk tarapa gidip bilmejekdigini aňdy. Şoň şeýlemde Dobrowyň gelliğini köşäniň aňyr tarapyna ýerleşýän meşhur Grand Hotel mihmanxanasynyň howursynyň töründäki odun jaý alyp berdi. Howula gödäwçilik edýän goja Persyan birden Dobrowyň şaltyrak gitmegini torady. Dobrowyň ýene de ýerden duranyp gorunuşa berdi. Atışyk goşarly. Gaýtam demir ýol stansiýa tarapyndan top atylyp başlandy. Dobrowyň snaryadlaryň biriniň meýletin gwardiýa eskeriniň gol öjüne ýarlanyp gördü. Başga bir eskerin bolsa, gol ýanyna partlan snaryadyň sesine gulaklar gapalyp, gün görüp iki ýana şähneles ılgyanyny ýüregi opdy. Onu kimdir bir tutsak bolup ýanışdy. Emma ol oňa baş bermän, gadymy depäniň düýbüni syýryp, ilerlerine tarap kaçıp gitti. Ol elindäki ýarany taşlanokdy. Dobrowyň ýögürlüp gelenine, Sowetiň ötlüm jaýlarynyň ileri günne gorburşuny meýletin atryýadyň komandiri Ögedberdi Kuliýew, Pankinnagy atışyk alyp barýan ekenler. Komandir Kuliýew bu wagt 2 sekundy boş geçirmän tüpeň atýady. Özde jibrinýädi. Görüň, biziň üstümizde kimler çalışýar. Sowet komissary gara dumanny Sowetler okutýar. Saňa azany duran mollaň ýüzüne köz degsin. Gel ýakynrak gel italy. Men seň läşiňe gök sinekleri üşürýär etmedimmi? Ol salatynyk bilen tüpeň okturýardy. Gara dumanynyň bit nişan göwresini öwran nişan alýardy. Emma gahardan, ýa-da ulukdan ýa-da asyryň gaçan ýerleri diýen etmejek bolýardy. Atyny ok hergedek sow geçýärdi. Allah şükür, enidem kä ýerde bukdoklap, kä ýerde bagyr öňtüýüp, gorunçdaky eskerler ok eltip berýärdi. Sowetiň günne gor çetini gorap duran bölümiň komandiri Lastyçkin birden peýda boldy. Olaňardan ýentireklep gelişine komissar Kuliýew uzoklap, ok gutordy diýdi. Ok tapyldy, onu atmagy adam galmady. Ögedberdi oňa ýap-ýaňjy bolup geçen goranmak ştabynyň buýrugyny ma'lum etdi. Ýoş-ýoşdan Skobelew ploşdyna Grand Hotel mihmanxanasy tarap ýyla çekilmeli. Şo ýerdenim şemin tapyp öýleýiňizi dargamaly. Lastyçkin sesini çykarman ilki Ögedberdiňi. Soňra Pankini Allah şükür bir lay bagyryna batyp goşlaşdy. Soňra bu zatlar wagtlaýynçadyr. Ýeňiş paradyna duşýança koş dostlar diýdi. Ol şeýle diýdi de enter edip atışyk meýdanyndan çykmak bile boldy. Tüpeňiniň gündogyny ýerden süýräp barşyna, şäheriň tankyrap ýatan Bazar meýdançasynyň bir çetinden girdi. Ol bäýerden barşyna, Bazar ýakadyna giýje günni akyp ýatan suw kranyň aşagyna kelden tutdy. Soňra ondan bir küýgüdüm suw içdi. Artık eglenmänem öýüni nazarlap, Bazar köşeniň uğru bilen gaýra gün matara tarap ılgap gitdi. Bitne biziň umytlanmady iýinçelden bolsa-da, olen tek onu dip bilen näherler diýip, şo ılgap barşyny öz başyna ýüngürdiýärdi. Bu wagt Bazar ýakadyndaky dukanlaryň gapyrga bolup görünýän ulu gapylary uçdan tutma ýapykdy. Töwerekde janlar ýokdy. Şäheriň içinde adaty günlerde çar töweregi alakçayan jangly paýtugunlarym misli ýeriň teýini gerini ýaly. Gün ýeňegen ýeri diýrep, gara dağlaryň aňarsyna gidilenden soň, Sowetiň gorawyna inni 2 gün bäri durup gahrmançylyk görkezýän gaýdawsy ýigitler ýoş-ýoşdan ýyda çekilip, gorunuş tögüşini betetdiler. Meýletin goşunyň eskerleri bu hasratly ýeňilişi boyun almagy gatalar gördüler. Komissar Kuliýew hemmelerden soň polisiýany taşlap gitdi. Şondan soň iki tarap bilen atışyk döwüşeňledi. Inni käýler tarapdan, kä gaýry tarapdan telçeňläp, üzlem saplam tark turk eşdilýär diýmeden ýetatan atışyk gutorypdy. Şupordatdan başlabym Aşgabat şäheri bitneçilen eline geçdi. Gazlarbatda Fralowyň atryýadyň derbi dagyny denden soň Hudaloşkin şo ýerde Staşka komiteti atly dolunlygy topardy edip, ýüzüniň uğruny Krasnovodska geçdi. Krasnovodskada häkimiýet garşylyk görkezilmezden bitneçere tapşyryldy. Hudaloşkin Krasnovodsk şäherini belli ganhor kuna tapşyryp Aşgabatda dolundy. Gün ýaňguşda göterilende Krasnovodskdan gelip Aşgabat stansiýasyna saklanan harby eşelony Hutfuntikovň
Özü ulu dawarla garşaldy. Gysgazyk mitili geçirdi. Stansiya meydançadan adam köpdü. Yapyan gelip saklanan oğutluğunun vagonların üstüdü. Adamlardan yana misli gargı düdülünýärdi. Vagonların üstüne ak baydaklar şemali patırdap seslenýärdi. Paravozun iki tarafının da gap belinden şekilin yata ak matanyň yüzüne öýleriniň gowurýan şygarlaryny, bolşewik komissarlaryny ýok edelim. Döwlet komissarlary urun diýip iri garplar bilen ýatypdyrlar. Wagdalyň ulu gapsaryň ýokardyna Nikolay Paşanyň harby eşikde dik duran suratyny, onuň her gapdaryndan bir sany ak bayda atyp goýupdyrlar. Stansiya meydançady kemsi tüpürlüp suwlanıpdyr. Funtikov giňişden söz söýledi. Ol Hudaly günü ilkinji hereketlerle utlady. Zakaspede häkimiýeti gutornukly ele alýançak, yara golun düşürmez. Galyjy gynyny postladyp goýup bilmersidi. Enne işi de ondan Zakaspede şäklendirilmedik erkinligiň hödýerini görürler. Watany kedeki ýurtlara satmak üçin dilluşuk kuran bolşewik toparjygynyň yerin ýüzünden tüpürlüp taşlanjak güni indi daşdýarlar. Bolşewik komissarlyklary sözlänlerini agdlaryny aşgatyklap, işçilerin her birini balakyan derýän bir şagadyna mirap bellep, onan istan wagtda barmagyny batyryp ýalap derli. Edem eňegini batyp gerkkä bolaýmar edip goýýarlar. Emma hani balakyan derýän ýeridi. Olar işçilerin her birini arysgal paýlanýan terediň bir ýeriň başyna oturtdylar. Emma han tutup alybermer arysgallyklaat. Bolşewikler işçiler hiç tat ýok ýerde gurulun terediğini anandyrdylar. Enne biz erkinligimizi göreşip alanmazdan soň, işçi de onunmyzy egitilmez bolşulukda, eşiretde ýaşadar. Şo wagt Funtikov'un arka tarapyndan kimdir biriniň galat diýen göçgünü tedeşdirdi. Bir ýekece söz, Wagdan meydançasynda bomba partlanýar etdi. Yaraly adamlaryň uly topary ses çykan tarapa ýeňdi. Tutda baslyk başlandy. Hökümdar Funtikov edil arka tarapynda gopýan harasada üns bermedikden bolup öňküsinden belendirek ses beren sözünde dowam etdi. Size öňde has uly ýeňişler garaşýar diýip o pitne satyrýadyň göçkünli adamlaryna ýüzlendi. Biler bolsaňyz, general Dutov Daşkendi gabady. Şäherjow batyp almak üçin zarba ýerine zarb urýar. 4 töwerekden ýüňe alan şäherjow ýeke salyň üstüne araň atypdyr. O ýerde bir de general Dutov garaşýar. Hayretmen şäherjowy iki tarapdan otgal kalmamız gerek. Gerçekler, sizin biýeňişiňiz gelecekde taryhyň bedegi bolar. Şagadamdan gelip saklanan eşelonyň ýerine ýene-de üst adamdan dıkılıp doldurulun 4 vagon terk edilir. Harbi eşelon şäherjow tarap uğradylmagy taýýar edildi. Eşelondaky eli yaraly adamlar diýsen gadaply görnýärdiler. Olar bu wagt göçkünlüge tap berip gan döküp gadanjak bolýan zadyň ertirkünni öldürür üçin dogly hyýaly bir zat bolup, öz boyunlarynyň iýiljek dıgakdyň tek ýeterlik oýlanmaýardylar. Olar ýadyr öýleriniň bugün ýa-da erte jetet bolup, öz ojaklarynyň başyna uly hasrat getirýärmekleriniň ähtimallygy barada birjik de pikir etmeýärdiler. Gözleriniň öňünde allyk arkaly galyp ýorka çekilen bir ýaraly adamlar, öz raýdaş dogonlaryna ýara şenemeli boljakdyklary barada sınnaky oýlanmaýardylar. Özleriniň işi dogonlaryny öldürmeli boljakdyklaryny aňmaýardylar. Oatly depedindäki ak baydaklaryny patyrdadyp günnäwere tarap şakırdap ýola düşdi. Şäherde häkimlik öz ellerine geçenden soň pitneçileň başdan ýürüte buyruk görüp, aşybadyň köçelerine atly paýtuny, paý-piýada adamlary bosturup goýberdi. Olar ýer-ýerden gizaşama şenni, boğazlaryny ýyrtara gelip pitneçileň ilkinji gan etmişlerini möhüm bir zat ýar edip magtap gugurturýardylar. Olar köçeleň uruny, zaýryň diwarlaryna her hili bolgusy toslama şygarlary atışdyryp goýdular. Şolaň arasynda ýeşiretli durmuşymyzy göreşip gadanalyň. Ýaşadyn Nikolay Paşa diýen ýaly şygarlar emmady. Goltuq adiýetden doly ýetkinjekler ýenjiklerini çalgap adamlaryň köprek üýşen ýerlerini tarap atsalýardylar. Şol şallaklap ýörüşlerini de dilleri pakkarçaklap gidýän çaga ýygyrýardylar. Gaziýet alyň, gaziýetde hökümet habary bar. Bolşewik komissary Arazanowyň goly talyny şakda ýazylypdyr. Gaziýetde goza maşyny Şeýkiniň uğur tapyjylygy hakda habary bar. Garry Şeýkin hökümet bayragyny aldy. Alyň, gaziýet alyň. Şar töweregi at gamçylap ýören zarçylaňdy
aladırı ödörünü yetikdi. Olar atlaryny lonkulladyp barışlaryna şo bir ýat beklen sözlerini gaýtylap sowla diýadylar. Sowet komissarlaryna golluk edeniň, ýa-da olar gizläp saklanyň başı ölümde, maly talaňda boljakdyr. Olaň ýoğuz sesini erkek şemal araslar bilýärdi. Şäheriň içi misli bir depgilenen garynja hinne çalym edýärdi. Adamlar niradyr alňadak ylgaşlap barýardylar. Kim gyýgyrýa, kim gürlüýä, ýeger biler ýaly. Kuropatkin prospekti bilen iki ýana ok geçirme geçýän zanly paýtulyň käbirini gapdyryny. Sowet komissary Kelliyanyň portreti boldy. Başga bir ýerine Batminowyň, Jitnikowyň, Ýögözberdi Kuliýewiň suraty bardy. Özde paýtunçylar agzlar gurap gidýänçe komissarlar barada azy tostlamaları aýgarlaryny ýangraýadylar. Bitne utoran günüň ertesi ir bilen Aşgabatda tutukluk başlandy. Sowet komissarlarynyň tas hemmetinden ýal tutup stansiýanyň goýunynaky ahrankanyň jaýlarynyň birine gabap goýupdylar. Olaryň gün içinde bir gedek maşgalalary, howsarlar bilen görüşdirýärdiler. Diňe bir komissarlar däl, edem Sowetiň goýunyna duranlaryň hemmetini ýygnamalyp buyruk berilipdir. Aňto toporlarynyň birini başlandyk edýän şeýkin, şäheriň bu zawodynyň howlusyna dökülip, onuň ähli ýerini ele gelen ýaly edip, şo ýerden Dubrowyny tapypdyr. Şeýkin nagy bere öýlenden soň gelenlerine bolsa, Ageýew tapdylar. Hem de onu gepletmän öňlerini salyp alyp gidipdirler. Stansiýanyň goýunyna bir uly jaý eltip takypdylar. O ýerde öňüm tutulup getiren adam köpdü. Tutsak edilenleriň akbary bir ýerde ýatagdan 3 uğur boýunça geziklenýärdi. Atmaly diýilenler bir ýerde uzak saklanmaýardy. Türme taşlamaly diýilenlerim bir günden köp goýulmaýardy. Bagyt şu günler üçin işletmeliň ýekeje figurlanýardy. Anha Dubrowynyň Ageýew hem şol işletmeliň kategoriýa goşdylar. Ageýew şähere elektrik ışıgyny berýän Sarkisbekowyň elektrik stansiýasyny işletmeli sakladylar. Şondan soň elektrik siminiň barýan ähli ýerlerine barmagy hakly edildi. Dubrowyny bolsa, deponyň elektrik stansiýasyny işletmeli sakladylar. Olaryň ikisine de Funtykowyň hut öz golü bilen taýýarlanan şagatname berildi. Betneşan şeýken ürj edip Pankin aňtaýady. Onu gola salyp zynnany taşlamagyň teşnesi. Şo gaçgaçlykda Pankin bilen Serget goşunynyň ofiseri Osanow işçi onlaryny penalamak maksady bilen limonat zawodynyň padwalyna gelip gilenenligini birdir-ikidir görenlerim bolupdy. Emma olaram seslerini çykarmandylar. Şol işçiler ertire şenli oğanlarça ýaşyk limonady ýeki at goşulan araba ýükläp şäheriň dukanlaryna eltip gelipdiler. Daň atdy. Giza atuda geçdi. Emma ertirden soň pitneçileriň aňty topory tapgyr bolup gelip başlady. İlkinji gelen topor limonat zawodynyň içini agdar düňder edip hiç kim tapman gitdi. Aňty usura giden soň arabekeş goja Pankin nagynyň gizlenen ýerine goloý baryp ilki özüni tanatdy. Soňra orada kömek etmek bolýanyny aýtdy. Pankin Osanowyň gulagyny pişirdip oňa ýagdaý düşündirdi. Osanow elinden düşürmän oturan tapançadynyň niri bilen papanyň gaty gaşyny az kem ýokurrak galdyrdy. Özüniň şu ýerden çykyp hiç ýere gitmejekdigini aýtdy. Men nire gideýin? Nirede barıp gideneýin? Kadar man otladylar. Şäherde bola tanışym ýok. Ayagymdan yaraly gymylap bilemok. Men öýüme bar diýip Pankin teklip etdi. Osanow gögünemedi. Görýäňa, açmyjak ýaly diýişlerini syrt arşyp aň tapýarlar. Men şu ýagdaýymda olan geline düşäýtem. Oho, Allah görkezmesin. Keypine gynap tomaşa derler. Olar meni näleýsem Sowet häkimetini maskaralarlar. Pankin Osanowy taşlap gitmekçi däldi. Arabekeş gojanyň goýup giden galyň kendir matadan tagaşykly tekelen ýapynjatyny Osanowyň aşagyna düşedi. Osanow gerekderlip iňledi. Ol suw sorady. Pankin arabekeş gojany görmek üçin padwaryň çykylgyna gelenine ýyzdan iki kerek sapan satyrly. Pankin ýyzyna öwrülip gelse, Osanow gany ulaşyp ýatyrdy. Pankin arabasyň birden ýapynjatyny üstüne örtdi. Tüpeň dedine dumly duşdan adamlar güpürdeşip geldiler. Osanowy işçiler derre götürüp ýerdeminden çykardylar. Bitneçilerin aňty topory şo demde bir ýerde häzir boldy. Özde bu topory hut Duruşkynyň öýde başlanyny edýärdi. Ol açmyjak ýaly alakçap limonat zawodynyň territoriýasyny tel taýt edip barlady. Şu hünür ýaly başga bir zat gözüne kaklaşmandyň.
Bir jededek edip zaýlamagy goja arabasy tabşyryp öýden çykyp gitdi. Enne bir ýerde galmak Pankin üçin ören hatarlydy. Sebäbi bir ýerde Druşkinin goýup giden adamlaryň bolmagy ihtimally. Iki tane işçi Asanowyň sogap bargan jededini işçi yapan üzerine tagaşykly dolum solum edip yekat goşulan arabaň üstüne udabyny ýatyrdylar. Şol aralykda araba keş goja Pankinin tirtegine çalajak akyp goýberdi. Ýür. İki emel bir şäherany hak çaýyna. Baş ýerine tabşyryp gaýdyrlyp Pankin kesini ýününe çykarman gojaň ýydyna düşdi. Yarım saat geçip geçmäke Osanowyň jededini yekat goşulan arabaň üstüne jaýraşykly goýup gonumçylyk tarap ýola düşdi. Pankin 3 gün dowam eden deýnuzy garpşykdan, aş tutulukdan, omurdunun düşen yaranyň ydasyndan ýaňa halis lejigipdi. Onuň aýagynyň öňüne geçmejek bolýardy. Emma çally goýdy, şeýkeniň penjerine düşmän aman galanyna begenmek oňa gaýrat kuwat berýärdi. Üstü jehetli araba Kuropatkin prospektini geçip demir yol geçelgerine goýulanny, araba goşulan ýeki atyň jylagynyň tutup barýan gozy ýeginiň üstü ýydyna gaňyrlyp Pankine öýdündi. Garşydan topar atly gelýär. Olar megerem aň toşury bolsa gerek. Ýeginingdäki örtünjäň akşamly, olaň sen tanaýmaklarym daş däýerler diýdi. Bu duýdurşy Pankin düşündi. Akşamlandy. Pankin garşydan gelýän topar atlynyň başyny çekip gelýäniň gara dumanlydygyny tanap keskenip gitdi. Ol şepel bilen arabanyň ýerinden tekleýän ýaly edip gelse-de, sagely agdyna ok sürüp goýulan tapançadady. Araba demir ýol geçelgesinden geçen wagty topar atlynyň öňüni çekip gelýän gara dumanly hemlurup gojany taklady. Taklan goja. Ýükiň näme? Nire barýan? Goja arabany taklap oňa jogap berdi. Bir näberli bir şäherň jetedi. O limonat zawodynyň howurundan çykdy. Muny bir de gonumçylyk ýaketmegi Hutdruşkinin öýe tabşyrdy. Bir de muny peýgamberler tabşyrmagy alyp barýar. Olar muny Galsyrak köpürsünden geçirip uçma uğraşacaklarmy? Ýa-da ýeňsine depip dogda gatarjaklarmy? Bir de onu bilemzok. Gara dumanly mümkünlik etdi. Lakky goja, açaň ýüzüni. Sen jetet diýip ok ýara ýaketip barýan ulaýsan kim bilýär? Anan moduňaw. Goja alňasa man heni oňly sogap ýetişmedik jetediň ýüzündäki örtügini serpip goýberdi. Gara dumanla garymyzy gana boýulyp ýatan merhumyň ýüzüni görkezdi. Gara dumanly atynyň böwrüni dewselep gidermen boldy. Goja ýaňsyly görledi. "Jenap, siz bir şäher bilen 5 şaga gürleşmekçi dälmisiňiz?" diýdi. Gara dumanly gojaň kewdesiniň gözüne bir gamşyny tuşurup, "Al goja, bir sen şerebeli dilen şeýtel paýy" diýdi. Topar atly güpürdeşip geçip gitdi. Goja atlylar soğuk nazarly uğratdy. Az ýylgyr püňürdedi. "Size makowlar diýerler. Siz öle mümkün bolup diýerini görmeýän mankarlar diýerler. Üşüňi şüýremedik bolsa, ýüksülen aýagyny aýna gonş ädik bolarmy diýsene." Goja arabaň üstüni döşdirip Pankiniň ýanyna geldi. "Piotr, seni gonumçylygy eltip bolmaz" diýdi. Pankin tikinip gitdi. "Näme üçin?" diýip Pankin aýtdy. "Sebäp Poptravkin seni hökman tanar. Ol ahranka aň toşularyň has üşüklüdür." Pankin ýüzüni ýerden galdyrman goja sora berdi. "Mehriban adam, men sizi tanamadymly. Bu atlaň häzirlikçi ähmeti ýok" diýip goja aýtdy. Limonat zawodynyň eýesi Grek goja Parsaris sizi halat etmek maňa tabşyrdy. Anha görüp durdum. Sehel wagtyň içinde 2 beladan aman tapdyk. Üçüncüsiniň üstüne bolsa men seni alyp barmaýyn, sen gal. Sen mamly mehriban adam diýip Pankin dalaşdy. Araba daş düşelen köçede tutuş durky bilen silkinip gawşap aňry etdi. Ol gonumçylyga sowulmalyk köçeden sowulman aňry geçdi. Pankin ony arabasy gojaýa atlatdy. Goja onuň duýduruşy üçin beter geňirgen durmady. Adaty urgurunçylyk manihyna kabul edip oňa jogap berdi. "Tarykmy? Men ölüýün nire eltmeli, dirin nire alyp barmaly baryny bilýän. Ýönünni sen adamlaň gözüni kän bir güýü düşmedi. Külbäňe tümüljek bol." Pankin öwürlüp geplemedi. Ol öýüniň deňine gelip, gerşinläk örtünjän arabaň üstüne taşlady da howuruna girip gitdi.
Bu wagt guşlugy öterilen günüň öňüni çal tozanyň ýuwkuzyk perde tutup durdy. Harbi hereketleň bir uzy Mari etrabyna da barypdy. Aşgabat şäheriniň özü heniz gara tüsde bilen çal tozanyň aşagyndy. Bitnäniň toşan günü Funtukowyň stansiýadaky soňky iş kabineti Stasiýa komitetiniň ştaby diýilip elan edildi. Onuň özü boldy. Inni döredilýek kontrrevolýusiýon hereketiň başlygy diýilip zar edildi. Bitnäçiler öz ilkinji üstünlüklerini görüp, Gazarbatdan Fralowyň atryadynyň dargadlanlygy hakda habar alanlaryndan soň urtut wagtlaryň Stasiýa komiteti atly hökümeti döretmek görä bolarlar. Munyň üçin hökümdar Funtukowyň öz plany bardy. İngiliz kapitany James'in bolsa öz maksady bardy. James maşatda oturan İngiliz generali Mallesowyň gönnen göni berýän görkezmesi boýunça hereket edýärdi. Bir ýagdaý hemme üçün ýaşkar atdy. Gizi ýarymdan agypdy. Günnügi galawoply, atışyk tutuşukly geçen Aşgabat agşamy. Şupordotda hayran galaýmaly derejede atudydy. Funtukowyň ştabyna Belov, Kurulýov, Drushkin, Tatarnowdagy bardy. Olar Stasiýa komitetiniň sastabyna kimler goşmaly barady? Ören örj alyp jedelleşmäge girişýärdiler. Her kim özüne ýakyn adamlary hökümetiň sastabyna goşşak bolup atasan garpşyga girýärdi. İngiliz kapitany James'in gara dumanlygyny ýygyny tirkäp gelmegi bilen göçgünlük ogurup ýeterli. Kapitan James tutuş teka halatyna batyrylyp goýulan kabinetiň içi işigine gadam basyp terasam bolup durdy. Ol kelletini salaja ýygyp oturanlarla salamlaşdym etdi. Gara dumanly bolsa, onuň ýyrak kaptaryna durdy. Funtukowyň özüniň başlap hemmeler James'in öňünden çykyp görüşdiler. Stasiýa komitetiniň ikinji bir sastaby hakda jedel galyp başlady. James'in okap beren spisagy Funtukowyň ýaranlarynyň käbirini göwünden turmady. Hatda ataşan protest bildirenler boldy. Tatarnow bilen Kurulýov özleriniň hökümet sastabyna girmejekdiklerini aýtdylar. Bir wagt harby oýundan çykyp giden, innem näçe wagtdyr şagal ýaly şep şaramlaryň içinde bozup beren Uras Serdar, hem de düýün kunna Zakaspi oblast sovetiniň jogapkar işlerdegiden gara dumanly bilen bir hökümetiň sastabyna durmak bolmadydylar. Bir ýerde näçe wagt ýary gan garpşykda gelip hökümeti el aldyk. Innem ol häkimligiň başyna altyn jygany Magtymul Han başyna geýip bir hökümni ýöretmelimişim. Hökümet sastabyna goşulandan Magtymul Hanyň özüniň habary ýokdy. Onuň bir işe baş goşşagy ýa-da baş goşmajagy heni belli däldi. Onuň ady hökümetiň sastabyna Mellesowyň isle boýunça goşulypdy. Kapitan James adaty İngiliz sowukkanlygy bilen söze başlady. Janaplar, men size şu aýdanmy general Mallesowyň pikiri diýip aýdyp da bilerdim. Ýöne men siziň bilen düşünüşmek isleýän. Siz Türkmeniň topragynyň üstüne oturup, olaň özünden adam goşman hökümet gurýaňyz. Türkmeniň özünden adam goşman, olaň ilatynyň üstünden agal geçişek hökümeti gurmakçy bolýaňyz. Bir gürkünüşdi. Siz goşman üçin adamy türkmenlerden toplamaly. Siz üçin sürüňi türkmenlerden ýygnamaly. Galy berdi. Iň ähmiýetlisi İngiliz goşunynyň Zakaspaga girmek üçin taýýarlanan şertnamalary diňe ýerli halkyň wekilinden resmileşdirmeliler. Onna biz diýip Belov näradyçylygyny gizlemän aýtdy. James tükönüksiz jedellige girip wagt ýitirmeli üçin parahat jogap berdi. Elbetde. Siz islan hökümetiňiz gurup ýurdy işlediňizçe dolandyryp bererdiňiz. Ýöne ertir. Siziň goşunyňyz üçin adam gerek bolar. Goşuna alyk hem gaýry üçinçilikler üçin zat gerekdir. Türkmenler Stasiýa komitetini öýleriň bähbiden gorýan hökümet diýip bilmese, sana goşun üçin adam bermez, adygam bermez. Hakikatyň ýeňilme kuwatly güýjüniň nirededigini öňürt heljermek gerek. Soňra onu peýdaranjak bolmaly. Onuň öz ýogaly ýodasy, labdy owady bar, öz güýji kuwaty bar. Bütün ömrüni hakykata baskylap giden kapitan James'in bu sözleri badabat hökümdar Funtukowyň magdyna batdy. Bir de aýdylýan hakykatdan öz bähbidini gördü. Ol şonuň üçin derrew İngiliz kapitanyny gollamak boldy. Janaplar, diýip otogyň içine iki ýana gelmelidi. Bedegiň oňat bedew bolmak üçin oňa seýs gerek. Sadandan ýokda sadanda bolmak üçin hem ýokda halipe gerek. Biziň şuň kalyp barýan uly tutumly işimizde de
Behemli herkerde gerek. Onun behemli sözleri gerek. Biz kapitan James'in hödürlän teklifini kabul edelim. Her halla Belov gara dumanla anamsız garadı. Onu hökümetin sastabyna girdeti gelmedi. O öz pikirini anyklap aýtdy. Men Türkmenliň hökümetin sastabyna wekilleriniň goşulmagyna tarapdar. Emma gara dumanlynyň goşulmagyna keskelläm razy edel. Iki hepdemlanyň James'in özü gara dumanla mümkinlik edýärdi. Hatta ol gara dumanlynyň ulu gorhananyň sallatlarynyň Sowetler gollamajokdyklary hakdaky habar aýdanyna da oňananmandy. Emma pitnäň başlanan birini sagadyna top sulan bir tarap ýagdaýda hiç tarapa goşulman durmagy James'in gara dumanynda bolan anamny artdyrdy. O şonuň süýnem olany Stachka komitetiniň sastabyna goşupdy. Fondikov şepelini Belowyň eginiň üstüne goýup, "Herkerde haçan agazyň esas sütüni guranyny, onun oňup parlaklary öz-özüni guraýanlar" diýdi. Onuň beýle diýmegi, gara dumanly öz-özüni gurap gitsek oňup şaha diýdi. Biz jenaplar, esas wezipeden daşlaşmalyň. General Malleson, Stachka komitetiniň başyna Magtymur hany oturtmagy makullyýar. Bizatlary soňa galyp, Zakaspiýanyň gutornukly penja gysmak barada ünsü tiýjemegimiz gerek diýip James köpüň ünsüni şu wagtlykça başga meselelere çekdi. Ol ýüzünden Şwetsar sagadan alyp wagt beretdi. Ýene de 2 sagatdan daň atýar diýdi. İngiliz kapitanynyň bu sözleri näme üçin aýdynlygyny biljek bolup hiç kim gylyklanmady. Ähli edilýän zatlar birjik de ýüzüne alman duran gara dumanly birden öz hyzmatyny ödürledi ol. Hökümdar diýip Fontik öýdündi. Men bu göreş ýoluny haýyr bir hökümet portfelini goltuguma gysmak üçin düşmedim. Edem hemmämiziň umumy duşmanymydy. Zakas bilen tüperip taşlamak üçin çykypdym. Bu urda düýnem göreşipdim, şunem göreşýän. Eger makul bilseňiz, siziň bilen goşulyşyp erterim göreşmekçi. Öz elim bilen, dilim bilen, bütün durkum bilen göreşmekçi. Jenaplar, biziň düýünkü näk dostlugymyzyň sepine indi bugün post düşäýänler diýip pikir edýän. Gara dumanly her bir pursadyň gursagyna gulagyny goýup, şo pursadyň ýüreginiň gürsürlüsini diňläp eşitmegi, onuň diline düşünmegi, şoňa da aýak goşup ýöremegi ýaşama başarýan adamdy. Ol hökümdar Fontikowň öýüdi barada henir ananynyň tegelek töteginiň bitinligini aňýady. Ol Fontikowyň ananyna has puta ornaşmak üçin onuň göwünden turajak sözler aýtdy. Türkmenlerden goşun üçin gerek boljak adamy hut mal sürüni ýalyp getirmegi meni öýsüm alýan idi. Bu sözler Fontikowyň gulagyna hoş ýakdy. Stachka komiteti atly hökümetiň wagtlaryň sastaby düzüldi. Hökümetçilerini Belowa şagadama gidip İnglisleň berjek ok yarany alyp gelmek ýumuş tapşyrly. Kapitan James onu çetirege çıkarıp, onu duşmalı adamı nirden tapmalığı aýtdy. Yaralar yüklep beren adamları, sonra hiç kime duydurman, deňde dökmeliligini, onu ýatlatmagy, unutmaly däldigini berip tapşyrdy. Daşda örek ýagtalyp ýetişýänçe, depo tarapdan gudogyň tezi şirkin çykyp başlady. Belov ýoly düşmeň arada birini çykyp gitdi. Gara dumanly, Pitnesi goşunyň ýerleşen ýeri bolan gimnaziýanyň zaýyny tarap gitdi. Kurulýa boldy. Düýünden taýýarlanyp goýulan harby eşelony günnäwre tarap alyp urudy. Stachka komiteti atly hökümet ömrüniň ilkinji gününi ýaşap başlady. Deslapdan ılalaşylyşyna görä, Gepleşik Aşgabatdaky meşhur Grand Hotel mehmanhanasynyň ikinji gatyny, hatdaky inni 2 ýyl bäri kapitan James'in ýaşap gelen otogyny geçirmeli edildi. Gepleşikde iki tarapyň erkinligi şäklendirmelerli. Galy berdi. Gepleşigiň soňu nähir netije bilen gutordy. Soňra birek bir duşmançylykda galmaly däýerli hakda şertleşipdi. Maksady olar şu gepleşigi uly ähmiýet berişleri ýaly. Oňa adatdan naşary teraplam semereşýärdir. Magtymulhan pristavlyk kürsüni taşlap, siýasy arenadan bir gyra şekillenden soň diňe iki adamyň gepleşigi üçin ýollan şakyryny kabul edipdi. Ol birinji gerek Sowet komissary Ögedberdi Kuryýowyň şakyryna barpdy. Anga bugun bolsa, ol İngiliz generaly Malleson bilen duşmaly, gepleşik geçirmeli. Magtymulhanyň bularyň ikisiniň de şakyryna razylyk bermeginiň aýratyn manysy bardy.
Han olan has kuwatly, harbi güýç bolanlykları üçin näli? Eýsem olaryň türkmen topragynyň, türkmen diliniň ertirki günnäki ykbaly hakda garaýşlaryny anyk bilmek üçin duşgara adylyk beripdi. Magtymul Hanyň gelmeli wagtyny goýlapdy. General Maleson bu duşga aýratyn uly ähmiýet berýärdi. Ol ýaýban hemde ýumşak kreslanyň üstüne ýazylyp ýaýrap oturşyna İngiliz agentura gullugynyň enesi Beýliniň Magtymul Han hakda Buharadan iberen hatyny täzeden okumaga başlady. Magtymul Han ýö topragyny hemde ýylatyny gowurmagy başarýan adam. Ol akylly, pähimli. O şoň şünem. Zakaspyda onuň ören uly abraýy bar. Ol siýasy güýç hökümine de uly tutumly adamdyr. Han döwrüň gursawyna gulagyny tutup, onuň gan damarynyň basyşyny bilmägi. Gidip barýan uğruny aňşyrmak ustat pähimdardyr. Ol uruşa teşne däldir. Emma ony 2 minutdan ünsden düşürmek bolmaz. Sebäbi oňa tutuş halkynyň ýa, onu fiýlýa, onuň agdyny ankarýa, ýygyny düşýär. Zakaspyda halka ýygyny düşürip biljek tas ýeketek adam diýmegen bolar. Onuň bilen eterden gürleşmeli. Ol häzir hemmelerden bir taraplykda durmagy gowurýar. Emma türkmenler ýerli ýerden bir de han bolup berdiýseler, ol bir tekli gutornukly redetçi adamym däldir. Magtymul Hanyň köp wagt bäri ýödüniň ýyl içindäki abarsyz uly syla hormatyna buýsanyp gedýän adam. Gize ýaryndan madala aýtdy. Günnüýüň gylgyn howry inin ornuny mylaýym salkynlyga beripdi. Durasmanyna süýürde pägalan ay älemi günnüýlük gälip ýagtyldy. Şäher asudady. General Malesonyň oturan jaýynyň gapsyna tutulan ýukujuk mahmaryň etegine düzülen ogunjak düýmeler seslenip gitdi. General ýüzüni galdyrman içişikde peýda bolan kapitan James öýlerini. Gellimi? Hawa. Ola 2 adam diýip kapitan James harbiýlere mahsus edehet bilen saraja başyna gidi. Soňra ol ortada goýulan haşamly tegelek stoluň beýlek tarapyndan kreslany tertiplere edip goýdy. Stoluň üstü boşdy. Otogyň içi ýagtydy, talkynly. James generalyň ýetir bermegi bilen gidip Magtymul Hany alyp geldi. General Maleson Magtymul Hanyň öýüdi hemde onuň dilmazy mejlis bilen penje garyp görüşdi. Soňra Magtymul Hany garşyda kresla geçip oturmagy müraad etdi. Köp minnetdar diýip Magtymul Han ýumşak kresla geçip general bilen ýüzbe oturdy. Ol Malesonyň ýanyna baranyna öýüdüne dilmas edinip komissar Kulüýewiň kiçi dogany mejlis alyp barypdy. Mejlis generalyň dilmazy kapitan James'in hereketlerini fiýinlap, şoňa öýkünip Magtymul Hanyň sağ tarapyna baryp durdy. Bir ýerde dilmaçlar niýetlenip deslapdan oturuşlar goýulmandyr. Olar dik durmaly. Mejlisiň egrinde iňeden çykma gyrmyzy dogany, beline tirme uşagy, başyna buýrular zire bolup duran ak telpegi, aýagyna sary ýadygy bardy. Ýeginläk şaplaşyp duran ýeşikler oňa aýratyn gelşik hemde harby adamlar mahsus yksamlyk berýärdi. İlki adamı o general Maleson ütüjük bir ähmiýet bermedi. Dogry, onuň göwnüne mejlis şaharlykda artyk maç bir adam ýaglyp görünýär. General Maleson diplomatlara mahsus agraslyk bilen alňasaman ingilisçe bir zatlar aýtdy. Onuň gapdalyna dimdik bolup duran kapitan James generalyň aýdanlaryny rus diline gaýtardy. Magtymul Han aýdalan sözlere düşündim ýa-da düşünmedim diýip ýetişmänkä. Mejlis türkmençe gürläp generalyň sözlerini kapitan rus diline üýtüp geçirdi diýdi. Magtymul Han mejlis öýlenip bu hakda general aýtdy diýdi. Mejlis Malesona öýlenip ingilisçe gürledi. Jenap general, sen han agdamlary. Seniň sözüňe ady bir türkmeniň sözü. Seniň erkiňe de ady bir türkmeniň erki diýip kabul etjekdir. Biziň gepleşigimiziň kanuny güýji bolsa, birek ynanyşykdyr diýdiňiz. Awus şeýle diýdim. Emma siziň dilmazyňyz onu başgaça ma'lum etdi. Ol han agdamlary seni türkmenliň han diýip kabul etjekdir diýdi. General az wagt ýüzüne aşak salyp böwrüni diňläp oturdy. Ol James'in ýol beren nädürtligi üçin Magtymul Hanyň öňünde bir kişelmeli bolan ona gynandy. Emma köp bilmiş general şu portotda ýödüniň ýakyn kömekçisiniň mertebesini peleltmeli üçin kapitan James'e üýtgeşik bir zat diýmedi. Ýöne islemesedi. Şu portotda İngiliz diplomatiýasyna mahsus formada hereketler etmeli boldy. Aýtmajaklardan aýtmaly boldy. Oho, beýik sivilizasiýa. General şeýle diýdi de, alňasaman ýerinden turdy.
Agras ädimläp meýlesin ýanyna bardy. Onuň iki çigininden tutup duruşuna şalaja ýyrşardy. Täsin dat. Sen ýigit ingliz diline haçan nirde öğrendiň? Arasy ýepleýän dedi. Soňra kapitan James'a garap duruşuna sözüň üstüne ýetirdi. Beýigit döwrüň tapylgyzy baýlygy ahyryn. Kapitan James generalyň göwünden turaryndan tamamen gurrunga goşuldy. Jenap beýigit Sovet komissary Kuliýewiň dogonydy. Ha, şo diýsene. Ýigit sen bilen tanışanmy öräni şahat diýip general gepin gelişine göre, dile gelişine göre aýdyp goýberdi. General Malisonyň bir hereketim syýnlap oturmak, onuň aýdan sözlerini diňläp oturmak Magtymul-han üçin diýsen ýakymlydy. Malison öwürlüp kreslerine geçip oturdy. Soňra ol meýlesiň ýüzüne garap, "Indi sen aýt. Han agdamlary meniň teklibimi nähir kabul edýär" diýip inglizçe gürledi. Bedek Magtymul-hana generalyň sözüni meýlesiň ýöze aýtmaly boldy. Han kepipli jogap berdi. "Men halkyň adyndan gürläp, tutuş halkyň erkini beýan edip bilmen. Büýete geçmeklik bolar." "Dogry" diýip Malison lalaşdy. "Sözleşmek ýagdaýda düşünişmek elbetde bir de uly zat. Ähtimal" diýip Magtymul-han gysgaça jogap berdi. "Ilki başda bularyň gürrüňi tutuşmajak ýar bolup görünse-de, ol tiz urukdy. Enseme sarşan meni başyny geçiren ingliz generaly gurrun tutuş ähäňini özüne gylyklandyrýan mesele urukdurdy. Magtymul-han, biz seniň bilen bir möhüm meseleni şöldmer bolup durýar. O nähil mesele diýip han gylyklandy. Wagt Magtymul-hanyň hereketleri agras, parahat ýaly bolsa-da, onuň ýatagyna bir rahat arakçaýan göreşleri generalyň göwnüne bolmasa, otlukly lowurdaýady. Onuň kalbyna sarsgyn düşüpdi. "General" diýip Magtymul-han onuň aýtjak sözüni agdan kakyp aldy. Söz gelýän oňa ýetirmedi. "Jenap, durmuşyň şu garym gatym çalışanyny bir taryh pursatyny men bir hiç şeýle syýasy ýa-da harby toparlanyşa goşulman oturmagy ýürüme dudum. Bu bolmajak zat. Biziň günlemizde hiç bir adam syýasy durmuşa bipark garap ýaşap bilmez. Siýasatdan baş alyp gaçsaňam o seni tapar. Elbetde ata durmuşyň berdişi." "Hawa Magtymul-han, gepin guturan ýeri biz sen hökümet başçylygyny hanlyga çagyrýas." "Düşünmedim. Haýsy hökümete başçylygyny? Haýsy halka han bolmaly?" Malison tägänden jogap berdi. "Zakaspi wagtlyny polkowna başçylygyny, ýagny ady bir türkmene han bolmaly." "Ha, o diýsene." "Hawa şo. Öz halkyň behbidi üçin birini berk guşap, ýoňa çykmaly wagtyň geldi." "Jenap, türkmenler bir täsin halkdyr. Olar adatça öýlerine gerek kan öýler kesip almasalar, başga hil saýlanan hana gulak asmadylar. Onu gollamadylar. Bir ýagdaýda men sen teklibini kabul etsem, onu men diňe saňa hyzmat edýän han bolarda galy bererin. Men bir teklibi kabul edip alyp bilmen. Elbetde teklip zorluk däl, ýöne sürät şopony kim bellände şopon. Men size jenap ýene bir ýagdaý ýatladym. Ýaş könülüşdi. Ýüregiň küýsän bilenim edeýinden işiň edip bolanok. Magtymul-han, sen ýaryňda uly harby güýç bar. Olary nädir urlugy üçin saklaýasyň? Generalyň bu soragy Magtymul-hanyň çetine gydyrdy. "Haýsy der urlugy görä general, men goşulmaň sanyna gydyklanýaka. Ýa-da ol amatyna garap, telpeginde dawa madiýenini etjek bolýamyka?" Malison aýdanlarynyň beter jüpine düşmänligine badabat aňdy. Ol muny derhal ýumurlamaga çalışdy. Han agdamlary, ýa-da Zakaspiň ilaty agar horluk başdan geçirýär. Türkmenleri bol terkilikde ýaşar ýaly etmek üçin bir tarapdan siziň tagallaňyz, ikinji tarapdan biziň hoşniýetli gollawymyz gerek. Bagyşlan general. Bir ýurtdan ýygyňyza uly harby güýç tirkäp gelip, türkmenlere bol telki ýaşaýy berip bilermisiňiz? Bilmersiňiz. Munyň özi aslynda möje görüp duran goýun semirmez diýenler kysmyndaky bir zat bolýar. Türkmenler diňe türkmenler bagtyar ýaşaýy getirip biler. Türkmen topragyny diňe türkmenler lärdar edip biler. Sen maňa täzelik aýtmadyň. Elbetde men siziň üçin haýydyr bir zadyň täzelik dünýä täzelik dälini biljegim bolup duramak. Asla o meni gydyklandyrýan durmak. Men özümiň borjum diýip hasap edýän zatlar maktaýdýan. Hawa general. Indi basymdan atar.
Hanly edilmeli halk bolsa, dünýeden bir habar, uçtan tutmak yüzü okuda yatıyor. Bir kimiz bolsa, şo gapaly yatan halka han keçip otuyoruz. Bir ýagda ýeten haýdy pähime dogry gelýän zat diýip adaplayatyn. Elbetde, halk biziň bir işimize rady bolarmyka? General Males ondamdy. Oňa direkt Magtymul Hanyň özü jogap berdi. Jenap, biz sonra senem menem hawa ýady ýok diýip jogap berip bilmeriz. Muňa diňe halkyň öz keskitli jogap aýdyp biler. Meniň gönümelligimi bagyşlardyň general. Men hanlyň erkinne, onuň muşakkatyny egenine göterip gören adam. Ýöne menne halkdan oguryn berilen hanlyk tagtyna oturmak enligi ýok. Görýän güli biziň ýolumyz şapry düşüp barýar Magtymul Han. Dogruça general. Siziň barýan uğruňyzda ine dökülmeli nähak gandyr görünýär. Men bolsa, muny islamok. Biz odal bir gedek şorşaga solaşyp, ören ýogul külpeti baştan geçirmeli bolduk. Top bilen gyrkylyň oýunynyň deňgelmeýärligini gözetirdik. Han adamlary adatça diplomatiýada ok ýaragyň gürrüňi iň soňuny edilýändir. Jenap, siz özüňizde degişli meseleleriň çözgüdünni diplomatiýan kadraryň berjay edilmegini isleýärsiňiz. Emma meselen maňa degişli ýerinde onu berjay etmek islemeýärsiňiz. Düşünmedim. Siz näme gözüňizi tutýarsyňyz? Aýdar biziň oturan jaýymyzda ady bir türkmeniň wekilleri oturup, şolaň öldürüm men han bolmagy isleýän bolsalar. Elbetde men olaň anamynyň boyun gasyp bilmezdim. İngiliz generali Magtymul Han bilen birleşip bilmänligine gynandy. Ol maňa özüniň işdäki bir şoglugy diýip düşündi. O gepleşigi munyň artyk uzaldasy gelmedi. Oňa jemleji tora berdi. Han adamlary, biziň şu öz ara gepleşigimizde, biziň bir umumralaşa gelip bilmänligimiz üçin gelecekde, ikimiziň aramyzda duşmançylykly ýagdaýlar döretmez diýip men umyt edýän. Gürrüň elbetde, her kimiň öz hetdinne şägirine durýan pursatlar hakda barýan bolsa gerek. Hut şeýle. Onna bir türkmenler, hut Lewiň gudraty bilen ýaşaýan halkdyr. Lewi orta şönüne şoň türkmenler üçin bardatdyr. Türkmeniň uzak asyrlardaky ýaşaýyşynyň üýtgeýsel kanyny şeýledir. Onna bir ora serdara bil baglamaly bolarys. Magtymul Han generalyň şeýle sözler aýtmak bilen öz agzyna çöp ölçemekçi bolýanlygyny bada-bat düşündi. Ol şonuň üçin general Males onuň bir sözlerini bilgeçdäniň gulagynyň duşuny geçirdi. Oňa syra bildirmedi. Daňtil kuýruk bolupdy. Şart öwrekden horuzlaryň ýeteden şaňly ýa-da gulagyny kamata getirdim diýýärdi. General Males aýtjak zatlaryny aýdyp eşitjek jogaplaryny eşitenden soň ellerini iki dyýdyň üstüne goýup dik galdy. Onuň beýletmegi diplomatiýanyň diline indi gurrun gutordy diýen manyny aňladýardy. Magtymul Han muňa şeýle diýip düşündi. Şonuň üçin olam ýeňillik bilen gopup ýumşak kreslodan özüniň agar göwresini tartyp aldy. Olar penje garyp hoşlaşdylar. Magtymul Han bilen mejlis mihmanhanaň howlusyna taýýar duran paýtuny minip ýola düşdi. Daş köşeýlen gaýrylygyna barýan paýtuny goşulan atlaryň aýak sesi mesemel meşdilip barýardy. General bilen kapitan James mihmanhanaň ikinji gatynyň balkonuna durup töweregden salyp durdular. Olaryň her biriniň öýüne biýinjilik edýän pikiri bardy. Kapitan James öýüniň başarylykly dilmaşlyk edip bilmänligi üçin general öýüne batnaksy gyzarat sözler aýdyr ötdi. Emma general Males Magtymul Han hakdaky ýetgezik emma ören zaýdar jümleni aýtdy. Magtymul Han dogurdanam general Beýliniň aýdyşy ýaly. Ören uzak herediýär. Ören uzakdan görmegen başarýar. Aşgabatda pitne ýeňinden soň bir gün geçipdi. Staçy komiteti şäher ilatyny Skobelov ploşdyna ýygnady. Ploşet mitinge kimdi taýýar edipdi. Adam moý berentlikde gurrun agaç tekiniň üstüne çykyp söýsledimeli. Şol tekiniň kide töweregine şekilin ak matanyň ýüzüne gara göw renklerde dürli şgarlar ýazypdyr. Tekiniň her birçünde ak baýdaklaryň biri pazardap şemali ýykşýady. Ploşdyň gaýra gün matar çetinine atly goşunyň ýüzden tägel gugrak adamy sap-sap bolup durdular. Olaň ýanyna Atatürk gelip getirilen 4 san ýeňil toplanmady. Atly goşunyň gapdaryna bolsa, piýada goşunyň tägelçe adamlar atyryady hatara durdy. Gara dumanlyň pitne wagty toplan türkmen atyryadynyň goly ýaraly adamlarynyň sany hassa azdy. Aşgabat deposundan gelen işçilerin sany özgürlük aranına köpürekdi. Olaň ýoldan alyp barışlar da
has bady howa has gylawul görünýärdi. Ploşda toplanan meherlerin içinde demir ýolçylaryň götürüp getiren ak baýdaklary da, şygarlary da ýözgölüňkiden has köpdi. Mitinik meýdançynyň töweregindäki garry tuğ dagaçlarynyň ýaýran şagalarynyň üstüne ekabyrrak şagary garatar ýaly hatarlanyp düzüpdir. Mitinigi Staşky komitetiniň başlygy Funtik başdy. Ulu da bar ölen söýdi. Ol başlanan gaňly garpşygy ýylas üçin bähwitli, mukaddes uruş diýip ynanjak bolup, bogadyna agrym salyp köp görledi. Iň ahyrda bolsa, köpçüligi şäherje tarap ýürüş etmäge çagyrdy. Biri şeýletmäge, watanyň geljek ykbaly mejbur edýär diýip, gümürtük pikir bilen sözüni soňlady. Mitingde köp adam görledi. Emma demir ýolçylardan ýözgölen hiç biri hökümdar Funtikiň göwnünden turmady. Hatta Pekarniýan işçisi, deponyň işçilerinden öz nägeligini gizlemen aýtmakdan çekinmedi. Şu gaňly öküşikli garpşygyň tutaşmagyny köp zady bulaşdyran depo işçileri Pitnäniň ýatagy oja bolçyk etdiler. Olar şeýletmek bilen hem ýalňyşdylar. Olar bardady bulaşdyrışlary ýaly goýundan urşada öldürýänler. Bir de paragat durmuş paragat rahmet gerek. Aşgabatda gaňly öküşikliginde ýylat köpçüligi üçin hiç şeýle peýdasy ýok. Pekarniýan işçisini şonun artyk gürletmediler. Onu tekläp agaç tekiden düşürüp goýberdiler. Onun ýerine çapçylaryň wekili Goja Varlamow bardy. Ole dil gaptaryna tumşugyny göýe tutup duran Funtikiň garazygyna bakyp gaharly söze başlady. Jenap, çapçylar seniň häkimligiňe keşnelik üçin uruşmagy marady, şäherje gödü. Asla ýany öde gitmediler. Saňa ýöňkü paşa düdügini gerek. Garip ýyla şol düdügünden gerk gäbi bolan. Ýylata asuda ýaşaýyş gerek. Çapçylar senden hut şu tagadyň ödünne gan öküşikligi bet etmegiň talap edýär. Hökümdar Funtikiň şahsy gorusularynyň biri urlap duran Goja Varlamowyň ýeňtedine tüpeňgunna bilen gülsüledip gelmedi. Varlamow ýumruklap uranlary bilen işler togaman onu ýatyryp içine depdiler. Seniň sowetlarda komissarlyk gurasyň gelýändir. Hut şu tagatda sen ödüň bilen uruşa başlar bellisine ders. Gümediň. Varlamowyň urlanyndan beter Funtikiň adımly çykantyzy çapsylaryň sabyr käzini pürepür etdi. 30 golay adam märekäň selçengrek gerden agaç teke tarap ýeňdi. Olaň toplumy misli dağdan aşağı güýläp ýenen sil suwuny ýadyna salýardy. Çapsylaryň elinde ýaragy ýokdy, depelerinde patardap duran ak baýdak da ýokdy. Emma olaň ýüregine Staşky komitetiniň başlygy Funtika bolan şäkli ýigrenç gahar galap bardy. Pitnesi oşunyň ýaragyly soldatlary agaç tekiniň kete töweregini halkalyny gurşap aldylar. Nämäniň näme göz ýetirip ýetişmedik märeke iki ýany tolkun atdy. Mitingde tertip düzgün bütünle bozuldy. Çapçylar ýenjilip tultukly suw edilip taşlanan Varlamowy götürüp paýtugyna mindirdiler. Mitingi garaşylyşy ýalyga çekmedi. Goşuny hemde gara dumanlaryny toplap ýetişen bölejik atryadyny stansiýa toplumyny bozman alyp bardylar. O ýerde ýöňden taýýar edilip goýulan gyzyl eşelony mindirdiler. Gün iki günini deňläp sürde päskanna otly ağırlığısa salgymlary koglap günnäwre tarap ýola düşdi. Gün ýokar guşluk götürilipdi. Howa ıssydy, petişdi. Howaň ýüzünde bir bulançokluk bar ýaly. Ýysalmagy duýgur adamlara howada bir ýaramaz ýysba diýip aýdýardylar. Mariýa Petrovna ýyny iki gün märi ogly Dmitri bilen adamsy Pankiniň gelene garaşýardy. Emma olaň hiç birin habar hatyryň bolmadygy onu wagtdan alyp suwurýardy. Mariýa Petrovna dogany oglany Akimowlara gidip ondan Piotr dagyny soraýyn. Oňa ýöl galan günümi aýdaýyn diýip Turka. Birden zarp bilen gapaşyldy. Garaşylman Urka Piotr'un ýöl gapydan girdi. Onuň ýüz gözüniň gan gabarçaklygyny görüp Mariýa Petrovna huş başyndan uçdy. Petya diýip oň boýundan gollaryny halkalyny geçirdi, hamtykdy. Begenjinden ýylgyrjak ýalym etdi. Emma onuň gözlerinden monjuklar hatar gurap toglanyp gaýtdy. Petya bine hilbeýli bolýar. Şeýle de maşynka diýip Pankin paragat jogap berdi. Wah ey diýip Mariýa Petrovna haýpgerjilik bilen Piotr'un şep omurdundan eti soğup çıkıp duran, öz zihni ýüzü ketmeklep de ýetişmedik ýaratyna garap duruşuna salajak hamtykdy.
Soňra horlanyp gysylan duluklaryna, saqqaly murt batan ýüzüne del murup garady. Maşynka. Rahatlan ýedidim. Maňa ýutuşyk bir zat bolan zat ýok. Ýogsa da aý bile uruşdyň dyrnaçaklar. Arslan uruşdyň. Atar diýip eşitmänmidiň. Dyrnaçakladylar ene bar bolan şu. Panken durun ýeri öde ýurtady. Beýle arkaýynlykda ulak durup biljek däldi. O gapa uly ýerde duran suwul bederden kuruşgany ýart edip başyna çekdi. Şondan soň onuň bir hili ýüreginiň yskyny gaçyp, kelletinde bir hili gugully peýda boldy. Ol öýüdüniň bir az wagt gyşarmada bolmajakdygyny aýtdy. Maria onuň goltugundan tekke berip, onu zaýyň şögüne çykardy. Şögüňi gaty-gatygyny dymykdy. Maria Petrovna ularda bilen Pankendi şögüň üstüne gyşartdy. Onuň aýagyny ýagdygyny aýyrdy. Dik ýaka göýek köýnegini eginden çykaryp aldy. Onuň omurdanyna düşen ýaranyň gatan ganlaryny aýryşdyryp, oňa där-derman edip sargy bile daňyşdyrdy. Pankin şo gyşarşyna sümme uka gitdi. Ol şo ýatşynady. Ýasly çemerde bolanyny gözüni açdy. Tomat agşamy ýürek gaskynç petişdi, ümtümlükdi. Käme ahal stansiýa tarapdan manewr edip ýören parawozyň tukat guk-guk gulagy gelýärdi. Pankin elini ýüzüni ýuwup ukudan açyldy. Maria Petrovnanyň ikinni çemeleri bişirip goýan süýtlaşyndan azrak ýydy. Bir-iki käse çaý içdi, özüni dürtedi. Şundan soň bolup geçen bu apy tupanyň ne edip sıpanlygy hakda aýalyny gurrun berdi. Terget goşunyň ofiseri Osanowyň bitne derarly dören dartgyny durmuşy, uruhy stamsızlygy, ejizlik edip özüni atanlygyny gurrun berdi. Özüniň bary ýok bir sagadyň içinde duruşken hemde dönük gara dumanly bilen ýüzüýüz gabat gelişendigini. İkisinde de limonat zawodynyň işçileriniň özüni halat edendiklerini gurrun berdi. Maria Petrovna bolsa, soňky günlerde bolup geçen ýoguluklar hakda gurrun berjegini ýa-da dymyp oturjagyny bilmän irtibatlap ýaýdanly. Ýöne bolup geçen datlaň adaty durmuşyň adaty gep gurrunlar därli üçin bolan datlaň hemmesini ilik dum edip panikine gurrun bermegi ýüregine duldy. Piotr, sen maşinist wagtyň sana bir kömekçi beripdiler, diýip Maria Petrovna gurruna başlady. Dosty kim, düşmany kim? Ular ýardatlar terjerme başarmayan zoňtor. Elipden şermenine diýilýän kördehin. Ýöne oňa derek öwünjüň göterim. Birekim zalim diýädiň. Boynuň ruhy bet gerjik gudyn, bet nişan şeykinmi diýip pankendilerini. Hago hut soň özi. Düýün giýişlik öýe geldi. Ýygyna diktany ýaragladymmy? O gelişine ýüzüni kurşördüp, diýişlerini gyzyrdyp, ýanganyny gürledi. Hani pankin idi? Pankin näme çekdiýdim? Şonu bilmek sana gyzyklymy diýdi? Elbetde diýip men jogap berdim. Bir-iki pesayet bile hiç ýakyn sözler aýtdy. Bilmedim äweli. Hökümdar funtuky we akylly başly bir beýemçi gerek öýdýän. Hökümdar şo işe pankin yarar öýdýändir-de mene maňa şonu alyp gelýär berdi. Şeýkin biraz bir dinläp durdy-da, soňra bütünni başga ýerde gürledi. Ol Bolşevik komissary, Sowetlara has ulur komissar bolmagym tilýärdi. Onuň Sowetlaryň jaýy bir üşmek kede gedilip taşlandy. Maşinist pankiniň däl. Bolşevik pankiniň özünden birini derek iki tanjak bolşevik ýasamakçy. Olar bir ayaklyja, bir ellice, ýarty kellilje bolşevikler bolarlar. Gelişkirak bolsalardy. Gara olar dogumlyja bolşevikler bolarlar. Nire dol? Aýt, o nirde gidlerini. Aýtmasaň men sen özüňe gidip zynary taşlaryn. Oň düýün erterke gidişi diýdim. O dugulun aslygy durun, jübi sagadan kakybally. Soňra da batnaksyz ýylgyryp, inni muň bilen pankynyň galan jömüriniň dowamyny ölçärdi. Ekidekit, belki o seniň şu günden başlaýan garabat ömrüň müddetini ölçmäge gerek bolar diýdim. Men sözlemiň ýüregine ýapyşdy. Ol darp bile ýerine urup geldi. Bir saytis bilen dişinden tazdyryp gyzyrdy. Hanaýt, pankin yaraglar nirde gidildi. Bu ne hil yarag? Anha şoň yarag diýip, şeýkin ýydynda küni körleň ýerine tüpeňini görkezdi. Men şeýnek käze şemsi çanaň ýeti. Onuň aňyrda haklatlar bilemok. Men ojuň ýeti. Tüpeňi ýetlerlidim. Şondan soň şeýkin çykyp gitdi. Pankin gamgynlyk güle başyny ýakady. Aşgabatda atışyk tutuşyk kiparlap, todan aşak çöküp,
Tüssü asmany göterilip äleme asudulyk aralaşan nissine. Gözelece birini uşap oğullarının gözlüğüne çıktı. Onun oturmağa kararı yetmedi. Asla yötülmedi. Ol köşeğini yitiren ak mayedek bozlap sar tarafı urunlu. Oğullarını idap soğrap kapı aylanlı. Gündüz görün guzaplarını, nämehrem adamlardan eşiten ağul sözlerini yatlap, gözelece daňatyrýady. Soňra töwerek ýagtyrlygy ýene de gybyrdyklap ýola düşýärdi. Onuň soňky günleriniň her sagady gorky, muşaqqat asyna geçýärdi. Daş kapydan ayak sedeştilse, hut oğullarının bir gelini döydüp ýüregi gowsunyp gidýärdi. Ýüregi perýad edip oğullaryny küýseýärdi. Şol edegem şeýle boldy. Kapy çalajak akran ýaly bolup eşdildi. Gözelece ilki titinip bitdi. Soňra barıp kapyny açdy. İçerik salkyn şemal urdy. Gözelece kapyda Marya Petrovna bilen öwüz berdiňem hut dogunum diýip gatnaşýan dosty Pankiniň durunyny görüp ank bolup galdy. Ýene gözleriniň ýaşyny taklap bilmän barıp Marya Petrovnany aýarlygony üstüne bagyryna bassy. Pankine bolsa gözüň aýdyn. Binäge han apy pandan aman gutulupsyň diýdi. Ora oturup geçdiler. Marya Petrovna pişirdap diýen gürledi. Piotr şuň geldi. Yaralarına salak sulak melhem ettik. Garanky düşendirem göli. Meni gassap başlady. Ýür tiz bol. Gözelejäniň halyny habar alyp gaýdaly. Şuň ýaly şokgotlugyny oň ýanyna biz barmasak başga kim barar diýdi. Piotr ýüregi arassa adam-da. Onsoňam howanlaryň gymmaty ýoğuz gününe belli diýlenler. Marya Petrovna ýene de söz gedegini öýdärdi. Ol agdyny gözelejäň gulagyna goýjak getirip "Hoş habar getirdik gözelece" diýdi. Gözüň aýdyn. Oğullaň üçdem diýri. Hut şu wagtam sen derdigamiňi paýlaşary. Seni begendirlip geldik. Gözelece hodanoklap Marya Petrovna dagyny uly togalyp berdi. Ora taşak eberdi. Gapda dönem bir kerten düýe çaryny goýdy. Marya Petrovna soňky günlerde gözelejäň bütünine özgörüp gidenine göz düşüp gynandy. Onuň bir daşly göwresi gasalyp kişelini ýaly bolup görünýärdi. Ýüzüniň gasynlary gürelip, saçlary öňkü reňkdarlygyny ýitirip, sagat saýyn agarp barýany ýaly. Onuň gabaklary ýerlenip kirpikleriniň düýbi keteni kimen gyzaryp durdy. Gözelejäniň soňky günlerde gören görgüleri onu belli beter çökeripdi. Gözelejäniň başynyň geçiren külpetlerini diňläp oturmak hasratlady. Ene ýüreginiň sülemliligine haýran galaýmyrly. Toşuk kiparlan günü. Oğullamın gözlüğüne çıktım deyip gözelece gurrun verdi. İlk varan kapıyım istansiyadaki öňü beýik sekili haýbatly jaý boldy. O ýerde garşymdan tüýleri burum bolup duran gara telpekli, her ömürdönüň üstüni ýapyp duran zerli paguny, aýaga aýna bu şädikli murtlary pişke ýaly bir adam çykdy. Onun oğlumu soradım, adyny aýtdym. YouTube Mirasym kanaly. Oğlum soruk bilen ýüzüni gapdalraga sowdy. Jozuk ýary ýüzünden akýan deri ýagly bilen sarly. O diýsene diýip az wagt biwrun diňlän bolup durdy. Soňra bilýänden bolup gürledi. O dönük bolup çykdy. Onu atdylar. Dönükleň hemmesiniň kysmaty şeýle boldy. Hawa, şeýle boldy kemper diýdi. Gözlem garankyrak gitdi. Kulaklarym gapyldy. Innoň aýdýan zatlarynyň hiç birini eşitemokdym. Näçe wagt geçenini bilenmok, ýöne ýok. Ol özüniň lebidiniň eýesi ogullar diýenim bilýän. Ene şondan soň ol uhatly köýnek geýeni döndü. O giň görmeşläp jaýa girip, içi eşikli bir tügün çogaryp çykdy. Aňardan gelişine de şo tügün çoğumyň öňmoklap goýberdi. Al ýakyt, şular seň lebedli ogluň soýkolary diýdi. Tügün çökdäk ak telpe garba bardym. Onu bagryma bassym. Ýüzüme gözüme sürtdim. Gül ornuna ýyskadym. Soňam göwrämi gurup edip bilmän çökdüm. Bir wagtlar gözüm açdym. Supersiýaly Russiýany agzyma suw tutup dur. İç diýe. Menem oňa agzym bekli. İçip biljek dälýän. O men elimdäki telpegi çekip aljak bolýar.
Bular sen oğlunky däl. Sen oğlun diýri. Sen ertir komissarlar türmesinden habar tutdy ýa. Men bedenime täzen gurup gelen ýaly boldy. Näme? Men oğlum diýrimi? Hany ol? Diýip ellemmi ýere diýrep, dik galjak boldum. Başarmadım. Entireklep ýykyldım. Eder şu wagtam eginler sary pägunladym. İyim torbasyna imberinen ýaby koklanyp iç ýakkan şükürledi. Kemper, kısmatyňa kaýyl boldy. Onu tiýdirek unutsak bol. Ondan oğluny gümlänmenne onunha şu ajal çapgasy ýoklady diýip, ol ýelinde oýnaklap duran sapançadyny gözümiň öňüne galgatdy. Men ne hiledenim bilemok. Ýöne elimdäki eşikli dügünçeği oň aýagynyň aşagyna boýberdim. Al bir soy kolordu. Men oğlumyň ýesi ýok diýdim. Sen jägellep çahana gelende, eneň sen ogurdyňa ogus süýdi dälle, zähir mar uýanursa gowy boljak eken. Wagt sen bolňdy. Sana adany duran moldan ýüzüne köz degsinne. Şey dip gatyrganyp, käýinip, küllüýäme gaýtmak üçin ýalynyp birdenem. Onu ömüşün seni atman. Aly öyle men oğlum atdylar diýip soradym. Ýylyk ağzyna hatap ýaly edip açdydy, gaýlap güldü soňra. He, ýakyly çaşan kemper. Hiç ömrüňde ýerde kududa o göýekdäki durnagy düşenini görüp büdüň. Menden bir kemal oğlum ýaly doňtor däl. Men o odasalar suw bolup çoşýan. Suw taşlasalarym gadyr ot bolup loglaýan idi. Wah, ilim matyň ykbaly şolar ýaly. Çally goýduran eline geçendiň nenem örtünmejek. Menem o ýerde udak gelinmän üýme gaýtdym. Garanky düşüp barýaka üýme geldim. Udak gün helpäp gatyada aptyryn. Agymam bekli bolan soň iýmenismän dogdan oklap udak gün periýad edip geçirenden soň haly tapdyryn düşüp duryn. Agdaşar bolanyny birki käse çaý içip agdym açdym. Akşam namazymy okudum. Horozlar gaýgyryp towuk käkelä urandyrym göli. Şo owadan maşgalanyň bar diýip aýdan ýerine mutlyllap ýola düşdüm. Bardym. O ýerde bitkin gögreli, taş takala basyrylyp oturan, ýüzi bagır-bagır bolup ajap duran bir adama gabat geldim. Oglumy soradym. O görkezmek bolanok diýdi. Men onuň bolanok diýeni üçin turup gaýdy bermedim. Gapyň öňündäki açıklykda oturuverdim. O biraz haýyrrakdan ýanyma geldi. Kemper, men daşymdan göreningde hyýrsyz ýalyp görünsem, ýüregim gaty durumsuzdur diýdi. Sen şu ýerde biraz garaş. Men sen oğluny alyp geleýin diýip gitdi. Ara ýetli salwam bir özi geldi. Oğluňyz siziň bilen duşmak islemedi. O sizden ýüze görýär. Men onu sen enelik hatyraň üçin alyp gaýtjak boldum, emma ol hiç razy bolmady diýdi. Men dipemden gaýnan suwyryn ýady boldy. Ýüregim berz alyp gepläpim bilmedim. Aglabym bilmedim. Perdent dagyny göwräp gaýtdym. Oňa makaryny kadýerler. Oň başkäri adamlaň ýüregini daglamakdyr diýip Pankin biz şol ýagdaýlardan içkin habarlaýaly gurruma goşuldy. Oňa aýdan datlaryň hemmesi ýarandyr. Aslaň penjerini ýöwelberdi ýokdur. Egerde o ýerde şo bar bolup, oňa da garrynyň bilen duşuşdurjak diýsen, oň ruhuny şo bada ene mährilerden getirmezmidi. Ýöwelberdiğini gola salyp bilen nälerler. Biz onu bir kunyň içinde bileriz. Obaň iler çetinläki öýleriň birinden azanna şuany geçdirip başlandy. Hatta haýalrakdan tüpüň demeşdirdi. İçsiň tap etdi. Öýler dökgeler diýip Pankin howsura bilen tögere garanjaklady. Inne bir şemeli ýerde gizlenäýmese tögerege çykyp boljak däldi. Pankin tapansaň agzyny oksurup gapdyrlap oturup geçdi. Eder şo wagtam şakırdap gapaçyldy. İçi çykdy, tutuş ýükü ýara bolup duran bir adam peýda boldy. Gözelece onu görenden tanady. Oğluny gözläp baranyny oğluny atdylar. Onun eşikleri diýip öňüne eşikli dügünçe goklan şo bir hem adamdygyny bildi. Oň ýerine de bir ýaragly adam bady. Bir mahal şak geldi diýip ene bizden öýke etmäwer gulluk şeýle.
Gözelece oň batnakly sözlerini dinläp durmaga takat yetmedi. Saňa näme gerek? Köp zat, diýip gara dumanly ýerinlerini batnaksa ýerşartdy. Şüýerek bir ýeriniň ýygyna düşüp, bir ýere gelen ýaly boldy. Ilki bile şonu aklamakçy. Maria Petrovna gyssandy. Olar gözelece öte azar bererli edip gorkdy. Şoň üçin näme ekrem gara dumanda ýöz jogap berdi. Ha bu jenap, sen ýalňyşmadyň. Şüýerek ýaňy men geldim. Ondan soň men kölegem geldi. Biz dogurdan tirkeşip geldik. Men öňden geldim, kölegem bolsa ýyzdan geldi. Gara dumanly, ýangynlyk gülen Maria Petrovnanyň ýeňserägine düýürläp daňan taşynan penjan urdy. Argogyň birdi tanym. Gejelikde nähil kölegem bolýandygyny, nähil kölegi bilen tirkeşilýändigini men saňa görä gograk bilýän. An sen äriň. Taşynyň agyz ýüregine barıp ornan Maria Petrovna 3-4 ýadym aňyr çekilip, gara dumanla gyrak seredip agyzyny pürkdi. Saňa men ärim gerekmi? Jenap. Sen murtluca da görünýäsiň. Daşyňdan teretseň, sen özüňem ärimeňde şeýalla. Ondan saňa är näme gerek? Sen äriň atmak, görüne göz edip asmak üçin gerek diýip gara dumanly ýerindäki ýalaňaç tapançanyň sowuk niri bilen Maria Petrovnanyň eňeriniň aşagyny galdyryp durdy. Maria Petrovna süýüm barmagy bilen ýüregiň üstünden dürtüp durşuna ketçe jogap berdi, ýaňsylady. Şu ýerden hut ýüregimden dogurlap atjakmy diýdi. Gara dumanly ýanyna körne jaýyň için dökme buyurdy. Ýeli ýaragladym, häl wagtyň içinde otoň için agdyr döndürip çykdy. Şu hüner ýalyat eline ýylman soň gapa goly baryp durdy. Gara dumanly oňa ümläp Maria Petrovnany alyp gitme buyurdy. Göderece gollaryny giýiňden gerip Maria bilen ýaragly adamyň arasyna düşdi. Meňle ýaşymyň üstünden ätläp geçmeseňiz, men size öz mihmanym bermen. Şekil haýaty besirat. Bitnes hökümetiň aňtawçylary çykyp giden üstüne Pankin gapdalyna otowdan çykyp geldi. Urşuň pişeti ýürek gawundyrmak bolýada diýip, gözelece göwürüň ýeňlik bilen geňeşini berdi. Ol gözelejäniň kersene uýup beren diýe şarlan içdi. Ýüreginiň gürtürlügi betelýänçe oturdy. Soňra ýanky adam ýoň edil ögüz berdi ýaly Sowet komissarynyň biridi. Ýöne ol ilkinji tüpüň diýe çykandan Sowet häkimetine döňüklik edip, bitnesi bulu goýlan arasyna gaçyp bardy. Oň şu ýerlerde temizlenip ýörmeginiň öz sebäbi bardyr. Ögüz berdi ýaly meşhur Sowet komissarlarynyň bir ýerini tutup, onuň täze hojagyna tapşyryp, oň öňünde anamdar kişi boljak bolýandyr. Pankin ýerini galyp gidermen bolýanyny duýdurdy. Şu ýagdaýynda tenni ýerek çekip otur diýip, gözelece galyklanyp ýüregi gyýryp gitdi. Pankiniň sözü ketipdi boldy. Indi biz ýerleriň giderin zatlanmadan hemmesini ýankyar kezaplan ýerlerini gaňyryp alýansak, giýje tögeşeriz. Günni durşor. Yekme yekelikde topor bolup göreşer. Eger lejigip tapdan düşdük, onu bagyrymyz bilen süýjüp ýaka tutuşarys. Gara dumanyny tetellik kezaplan son ýeri ot, basan ýer düýpse gurruk gurýar ederiz. Pankin bilen Maria Petrovna tirkeşip ýola çykdy. Gözelece olary güýçli penakärlik dualaryny okap, ýagyş niýet, ýagyş dilek bilen ýola saldy. Şondan soň gözelece ýöňüň howunlary duýdy. Giň jahanna ýöňüň ýalňy däl ekenini göz ýetirdi. Oňa buýsonny. Şol akşam gözelece rahat ýatyp diýinsin aldy. Pankinleriň maşgalaty bolsa, şol akşam ýatman geçirdiler. Pankin Maria Petrovna bilen gözeleceňiň halyny habar alyp gelenlerini gizi ýarymdan madala alypdy. Daňatanna Pankin Maria Petrovnadan depo baryp, şo ýerde işçi Akimowyň işleýändigini ýa-da işlemeýändigini bilip gelmegi haýyş etdi. Günne ony işçiler topor bolup depo tarap barýardylar. Maria Petrovna da ýanyna gyýy tan ýany alyp şo işçileriň arasy bilen goşulşyp stansiýaň gaýry günne tarapyna ýerleşýän depo nazarlap urdy. Deponyň agdyna duran eli ýaragly adamlar Maria Petrovna dagyny depoga ýörmediler. Olar depoda Akimowyň bardygyny ýa-da ýokdugyny bilip bilmediler. Olar demir ýoluň ýakasyna ýyryp stansiýa tarap gaýtdylar. Stansiýadaky adamlaryň hemmesiniň denýary eller tüpeňlidi. Şo tüpeňli adamlary topor edip eşelonda mindirýärdiler. Orkestrň çalýan, ýüregi düşkün ustady, tekýün alışlaryny okdiýanýarly. Maria Petrovna gyýdy bilen
Bir çetirakda durup stansiyadaky başa gaýlagy üns berip syýyndaýady. Bir yetkinjek oglan ylgaşlap gelip Mariya Petrovna, "Alyň gadyet alyň. Şunda Sovet komissarynyň tutuluş hakda täzeden habar bar. Hökümet habar bar. Paşetniň atylşy, Pankyň komissar Kuryýewiň atylşy hakda ýazylypdyr" diýdi. Yetkinjek ulug ogul edip, Pankyň aňtalyşy hakda da ýazylypdyr diýende, Mariya Petrovna Allah'ın içi bolup gitdi. Tani bolda tas şirkin tedbirini gaýgyrypdy. Mariya Petrovna derrew özündürtdi. Piotr'un entek tutulmanlygy, onun häzir öýleriniň üçüňini ýatanlygy hakda oýlandy. Ol derrew kumkodundan şaýlyk pul alyp onu Tanya berdi. Bar ýetde şu gadiyetden birini satyn alyp gelip, stansiýanyň öňünde jemlenen adamlaryň arasyny tiňip barýan yetkinjegiň ýygyny berdi. Tanya goltuğu gadiyetden dolu yetkinjegiň ýygyny ýetip, onun bir gadiyet bermegini sorady. Ol Tanyany şağa verdi. Onu gadiyet satmaktan boyun gaçyrdy. Bir ýerde teň üçin geňzat ýok, diýdi. Suratlaryny göräjekdim diýip Tanya oňa ýalbardy. Bir ýerde tüpeň, topuň suraty bar. Gurjogyň oýnawazyň suraty ýok, bar git diýip, ol Tanyanyň ýüzüni aldy. Emma Tanya höççetlik edip onu tapdyrmady. Ol ejetiniň berini şaýlyk pulny gadiyet satýanyň eline atyp, onuň goltugyna gadiyetleň birini ýapyşdy. Bu wagt Tanya dagy üteüçlüň aýagyna solaşyp, olara päsgel berip duranlyklaryny bilen okdular. Şo wagt bir gödeňiz penje Tanyanyň ýüpek ýaly myýmyk şagat açylan penjelep tutdy. Tanya tetkinip gitdi. Onuň saçlarynyň düýbi zazlap agyrdy. Ol tetini çykarman üstüne abanyp duran ýegini tüpeňli adamyň ýüzüne teretdi. Onuň gadaply çytyk ýüzi Tanya üçin gorkunç bolup göründi. "Näme aýaga solaşyp durdyň? Gümmel şu ýerden." Tanya gadiyet alyp ejeni tarap ylgady. Öňden ýüregi gorky bilen galpylap duran Mariya Petrovna derrew Tanyanyň eline gadiyeti ýapyşdy. Onuň gatlaryny ýazyp suratlaryna çal-çal gözüne aýlady. Gadiyetiň birini saýpyndaky plakat surat özüniň manysy boýunça gaty elkenişdi. Komissar Razanowyň her murty pişke ýar edilip şekilen suraty badabat gözüýlýärdi. Onuň gaptaryna duran demir ýolçuýynyň eşigindäki adam bolsa Razanowyň gol aýagyna künni urup durdy. Mariya Petrovna derrew gadiyeti epleşdirip goluna göterip ýören sumkany dykdy. Soňra gyzynyň ýerinden tutup märekäň içinden çykmak güli boldy. Ora ýolly da tägin men gün öýlerine geldiler. Mariya Petrovna öýüne Piotr Pankyň bardygyny görüp rahatlandy. Ýöne hem şundur. O kellesini adamsynyň omurdunyň üstüne goýup stansiýada Sovet komissarlary Razanowyň Telyanyň tuturnugy barada bu godlaryna tygdyklaryny ulaşýarlar diýdi. "Rahatlan Mariya, rahatlan. Rahatlanıp bilemok. Biziň üçin bir ýoguzlygyň golylap gelýänden ýüregim sızýar. Saklanyp bilemok" diýdi. Soňra ol alyp gelen Aşgabat habarlar gadiyetini tumkodundan çykaryp Pankyna tarap uzatdy. Pankyň gadiyeti üns berip okap çykdy. Gadiyeti bir gapdarly goýup epesli wagtda gürlemen pikirçimi oturdy. Ahire ýuwuşa dillendi. "Dogry, Sowetiň ähli şeýlerini tutsak etmeli" diýip buyruk beripdirler. "Men bugün gidlen hemem bar ertir taparlarym tutarlarym. Gowy men özümi Sowetliň deputatlygyna saýlan depo işleriniň arasyna baraýyn. Assalarym öýler assynlar. Halat etselerim öýde işleri. Öýler halat etsinler. Gerekdi elbetde. Şagan ýanyna beýle ýoğuz zatlar hakda aýtma" diýip Mariya Petrovna boýrugyny pýalberdi. "Maşynka. Sen bir zada düşün ahyry. Men işlerden daşlaşyp ýaşap bilmen göreşipdi. Şu purdotda men ömrümi galkyn boljakda diňe şo işçilerdir." Pankyň ýerinden turup işçi şiklerini giymäge durdy. Mariya Petrovna bolsa şo bir duran ýerine gözlerini balkyladyp aglabam bilmän, gürläbem bilmän. Fähnili bir ýagdaýda doňuny ýalyp durdy. Pankyň eşiklerini giyinip, 4 burus gara panosyny içi godur-budurly sumkadan alyp içi işige baranyna Mariya Petrovna hamsygyp on gabat garşyna keterip durdy. "Goý bermen Petya. Sen gitsen şagyryň barny ýahyl bolar." "Maşynka. Sen bir zada düşün. Munyň özü men diýeri galmagym üçin iň soňky mümkinçilik ahyrym." Pankyň Mariya Petrovnany uly mähürlen bagyryna bassy. Onuň gerçekli dıýyrak sar saçlaryny gataň aýaty bilen taýyl gerek sypady. Soňra gapdaryna gözlerini balkyladyp duran gyzy Tanyaň ýaýban maňlaryny öpdi. Pankyň beýletmegi. "Egerde men gelip bilmesem, biziň bak poştoşdugymyzdyr" diýdi. Muňa Mariya Petrovna düşündi. Tany düşünmänli.
Pankin öýüle hoşlaşyp, agyr külpetiň muşok gotunyň boýununa çekip köşe çykdy. Onuň beýle etmegi, ören uly töwekkülçilikdi. Ýöne oňa şundan başga amatly çykalgady ýokdy. Pankin depoda peýda bolandan onu tutdular. Onan hiç daha soraman stansiýanyň ýerdemine dykdylar. O ýerde öňe miktan adam bardy. Pankin ýagtydan garanka baran soň, şu ýerde oturunlaryň kimdigini bir wada saýgaryp bilmedi. Emma ol haçanna ýerdeminiň gapsyna peýda bolanyny şu ýerde öňden oturunlaryň biri Pankin tanan eken. Ýerdeminiň agdy ýapylandan soň ol daş gapyrjagyň içi hassa garankyrady. Pankin gapak bolajak ýerde oturdy. Şu gün ýary gejeler ýerdeminiň gapsy açyldy. Gara dumanly bilen zalim şeýkin gollary panus şuraly ýerdemine girdiler. Gara dumanly ýerdemine girip oturun tutsawlaň biriniň ýakandan tutdy. Onu dik galdyrdy. Agaýew, bu zawodynyň aşagyna gidilen adamlaryň biri Sowetlaryň serget goşunynyň ofiseri Osanow eken. Biz onu bildik. Ol özüne atypdyr. Ýöne oň ýanyna adam kimdi? Sen onu nädip gaçyryp ýetişdiň? Men olary tanamok. Tüpeň tez çykandan soň meni işçiler ölüne şo ýere bardym. Barsak oly ýem ölüpdir. Gany ulaşyp ýatan eken. Agaýew erbet ýenişdiler. Onuň ýüzüne gözüne abat ýeri galmady. Onuň burnundan zogduryp kan akdy. Pankin Agaýewiň häzirki iýen kötekleriniň hut özü üçin iýenligini gödýetikdi. Ýüregi agady. Şeýkin ýere ýazylyp ýatan Agaýewiň goltugyna girip onu dik galdyrdy. Gara dumanly torugyny dowam etdi. Asanowyň jetetini gowanamçylyga kimler alyp gitdi? Bilemok. Bilemokmy? Şeýkin bat bilen onuň gatyny depdi. Agaýew burlup ýere ýadyldy. Ol ýatan ýerinden üzlem taplam gürledi. Siz meni heni Osanow ýerdemine gany bulaşyp ýatyr kalyp gaýtdyňyz. Jenap, ýerdemine iki adam bardy diýip, saňa ýaran sözlen adamy gyssaň, goýul öwürlüp ýaran sözlemesin. Maňa akyl öwre diýemin. Şol arakda ışga göze görünüşen gara dumanlynyň gapak bola ýerde oturun Pankine göz düşdi. Ýerinlerini aguly ýyrşardyp, gözlerini süýgenekledip oň üstüne abanyp durdy. Pan komissar, bir alakalaryň alaňyrtlaň vilayetine buzup oturmak saňa gelişenok. Seni köne tanış bolanmyz üçin ödelim bile uçma tarap ýola salaýdym diýen. Sen muny nähil görýän? Gara dumanly elindäki panus şyrany şeýkine berdi. Soňra ol tapançanyň sowazy bilen gollary ýadyýança Pankiniň kellesine arkasyna şem gelen ýerine gurdy. Ayaklarla depdi. Teýahyrda kellesi göçüp onu dik duracak boldy. Pankin ayaklaryň üstüne durup bilmän enşeme gedekdiği wardan aşağı sıyırlıp gaýtdy. Gara dumanly Pankin atyp ýetişmäke. Gapyda harby eşikli iki adam peýda boldy. Jenaplar taklanyň, dip gelenden biri aýtdy. Şu ýerde elektrik montöri Agaýew bilen maşinist Pankin bolmaly. Şolaň ikisinem daşary çykaryň. Hökümdar Funtikiň buýrugy şeýle. Gara dumanly haşlap sojap bir götüni çekilip durdy. Pankin sesini ýüne çykarman, lejigen gowrasyna zordan erkedip, ýeriniň golgunyp bilmän burulup ýatan Agaýewi ilki dik oturtdy. Soňra onuň goltugyna girip dik galdyrdy. Emma bilen ýürep, ýerdeminiň mermer daşdan edilen baskançaklaryny ýokary alyp çykdy. Şo wagt ýerdeminiň aýdygyna tüpeň tedeşdirdi. Pankin titkenip gitdi. Wah, olar atdylar diýip pişirdadi. Pankin'in Agaýewi fitnesiniň ştabyna alyp bardylar. Bular şo ýerde Funtikiň hut öýde garaşyp oturun eken. Ol ýüzüni gyýarak tutup görledi. Piotr Ivanowyç, sen bagtyň şuwdy. Depoň işçileriniň bir topary gelip, seniň boşadylmagyny soradylar. Ýok talap etdiler. Şeýdip olar men sapançaly sag elim tutdular. Zakaz pidi. Maşinistliň juda azdy bolsa, men beýleki şepelime sarady. Ene ondan men seni sag elim bilenem, şeperim bilenem atyp bilmedim. O şeý diýdi. Stoluň üstüne ýöňden taýýarlap goýan möhürlük atyny Pankiniň ýerine tutturdy. Al. Şu gat sen erkin adamlaryňa güwe geçýärdi. Ýöne unutmagyn. Sen şäheriň şägirinden daşa çykmalarsyň. Deňe stansiýada gezýän parawozlarda işlemäge ruhy edilýänsiň. Pankin şaraja başyna atyp, onuň aýdanlaryny makullady. Funtikov möhürlük atlaryň ikinji birini Agaýewe berdi.
Şu yerden çıkıp göni Sarkisbekowyň şäheriň elektrik stansiýasynyň hojaýynyň ýanyna bararsyň. O sana garaşyp oturundyr. Panken bu wagt elindäki möhürli gatyň ýüzüne seredip duruşuna, şu gatyň nusgasyny sapsarra köpelip durup, diru prototlarda ulanyp bolsa gerek diýip pikirlendi. Baraň, aýdlanlarla boluň, onsoňam. Inni ýalňyşmajak boluň. Bizim dostluğumuzun ölçeği bolsa sizin ak yürek gülen hyzmat edişiňiziň derejesine baglydyr. Panken öýlerine daňy goly duranyp geldi. Pankenin keşfine göz düşenine Maria Petrovna iki elini gursowyň üstüne goýup köpükdi. Petya, bir seni näme diýipdirler? Ýegirik meri. Ýegirik maşynka, ýegirik. Men pikir edişim dogry bolup çykdy. Indi men erkin adam. Ol gursak sözünden hökümdar fun tukugyň beren möhürlük atyny çykaryp aldy. Onu Maria Petrovna tarap uzatdy. Maria Petrovna ilki iki gedek anjaýyn şokunny. Soňra gatyny açyp sesli okady. "Gözüň aýdyn Petya. Gözüň aýdyn kakajan" diýip tanydy, kakadan sag elini gursawyna gysdy. Durmuş agyrdy. Ol adamlar bir demde agladypdy, güldürüp de bilýärdi. Tanya kakadan ikinji gedek ömür berilennek şatlandy. Ol gysmyzyrap kakanyň bir gedek sagyndan barsa, bir gedek şepinden baryp goltaşyp oturýardy. Ol kakanyň penjerine gatyp oturan gabarsakly elini ýüzüne gözüne oý koýardy. Hamsyp aglaýardy. Ol öňki akşam daňy goly, şeýkiniň gelip gidenini hasret bile görüň berdi. O soňky gedek gelenini edeplisirän bolup oturuşda oturdy. Ejeme ýagdaýy düşündüründen borbam şeýle diýdi. Pankini elýünce gol atarlyk. Ýöne oň sypaýma üçinem kär mümkinçilikler döredi. Ol köp däl, ýekeje, ýalňy mümkinçilik. Ol ýa-hil mümkinçilik diýip ejem sorady. O mü diýip şeýkin dodugyny işläp, pikirlerini kişi bolup durdy. Soňra ýüzüni galdyryp gepläp başlady. Ol Pankiniň aýtmagyna görä, Sowetiň sizin öýüňizde gizlenip goýulan 23.000 manat pulu bolmaly. Ine Pankin şo puly maňa berip goýbermeňi sargy etdi diýdi. Ejem örökden geldi. Bu nähil pulmuş? Bilmedik golýamyň diýip, şeýkin gözlerini köp bilmişdik bilesiz ökletdi. Ýerinden turdy. Ejemiň üstüne abanyp duruşuna batmak söýgürledi. Aýt göreýin. Saňa Pankin gerekmi ýa-da pul? Sen adamlaryň ýüregini daglamak ökdelepsiň şeýkin. Şeýkin çalt-çalt ýadymlap işe bardy. Barmağını sömmölüp işi görkezdi. Şo pulu bermeseň, sen Pankiniň şişikden bärligine diýre edel. Eýtemeň maslygam ýetmez, diýdi. Ejem töwrüni dirin vurup garap duruşuna bir söýdem aýdyp bilmedi. Şeýkin bolsa ýanyna adamlar ýygyny dirkep çykyp gitdi. Pankin gyýdanyň gyýnanyşly görüňlerini ahyryny çen diňläp boldy. Indi şeýkin gelmedem, sizi gorkunmadym diýdi. Pankinlerin galyň diýwarly kerpiç çaýynyň üçeginiň howasyny gydymykdy. Onuň içine şemal urajak penjereler de jewis ýapylyp goýulupdy. Emma saklaňrak topor üçin girdiň duşu geçirmäge amatly ýerdi. Aşgabat girdiň bolşewistik toporuň şuňky geçirilmeli duşuňa çağırılan 4 sileni bilen şäheriň meşhur diş doktory Zegelman eýem gelipdiler. Başga garaşlan adam bulmadan Pankin şuňky jemlenişiň maksadyny ma'lum etdi. Daşkent bilen Aşgabat arasyndaky baglanyşy ýoly goýmaly. 4 gün bäri Zakaspyda gadaply garpyşyk bar ýa. Emma bu hakda Daşkentdim ýa. O ýere pitneçiler näme dogry bulaşdyrjy maglumatlary berýän bolmaklary mümkin. Beş ummatsız uly töwekkülçilik talap edýär. Emma ol hökman bitirilmeli iş. Girdiň toporyň iň möhüm dokumentlarynyň birini daňyp Zakaspy frontunyň gadaply odunyň içinden geçmeli. Bankin şöyle aýdyp adamlaryň pikirlerini tiýjemekleri üçin biraz söýde diýini berdi. Ýöskün taşynyň düýbünden burçok bolup akýan ýerini sarly. Gözüniň gyýta bilen oturunlary birlay gözden geçirdi. Soňra sözüniň üstüne ýetirdi. Ýeberjek dokumentler taýýar. Ýöne Daşkende kimi bermeli? Nähil tertipdi bermeli? Kadegrop lezzet bilen çekip oturan şiliminiň oduna sürdi. Salazardan jyrady. Daşkende gatnaýan ýolagçy otlusynyň maşinistlerinden bir ýerini peýda bolmadymy ka? Bu pikiriň üstüne ýetirip bermäge hiç kim göwnjek bolmady.
Sebäbi onu putu ähtibarlyk görnüne okdy. Zaygalman bu hakda başka pikir orta atdy. Konspiratsiýadan başçykyan goşun ýaşyny ýetmedik bir ýaşy tapmaly. O şeýle diýip Pankiniň ogly Vladimir'in ýüzüne nazarynda urlady. Zegelman büýümüşi diňe ýeti üçnükli. Töwekkel adama tapşyrmagyň zerurdugyny puta düşünýärdi. Ola aýtjak pikirini jemledi. Biz Daşkende Vladimir'i, onun ýanyna jigidi tan ýanyna goşup ýermeli bolarys. Bulara gerek boljak dokumentleri özüm taýýar ederim. Şu ýerde Zegelman ikimiziň pikirimiz bir bolup çykdy diýip Pankin aýtdy. Ol şondan soň ogly Vladimir'in ýüzüne buýsan süýlet etdi. Vladimir'in tutuş bir halkyň ykbaly bilen bagly işe göwünjüňdigini görüp goňdy. Vladimir ikinciňden men büýümüş kabul etdi. Mariya Petrovna bir hil gagşap gitdi. Torulmakdan ýaňa onuň uruhy lirdana geldi. Ol alatarmyk bir ýagdaý başdan geçirdi. Oglunyň odyň içinden geçip gitmeli boljakdygyny aňyna getirenine. Onuň ýüregi gysylyp agyrdy. Ýüregine adazyk hogullaşdy. Gurruna goşul ýanyny duýman galdy. Kakada tejenne uruş gidip dur. Ataşyk tutga tutluk, ýoluna uly front ýatyr. Ara gün düşen ýaly agyrdymaşlyk düşdi. Vladimir ýerinden turup, ejesiniň gol özüne baryp durdy. "Eje, sen rahatlan," diýip adaja hirslendi. "Häzir Zakaspyda front däl ýeri ýok. Hatda biziň oturan şu ýerimizde öz boluşly front. Öz boluşly uruş, gizli uruş." Mariya Petrovna köşüşdi. "Eje görýäňi, bitneçire atuda ýylaty zalymlyk bilen basgylýarlar" diýip Vladimir sözüne dowam etdi. "Beýle ýagdaýda biz doýan guşýaly kanaga edip oturduk. Adam hor şeýkinleriň, gara dumanlaryň, ganly gamçylaryň astyndan çykyp bilmez. Bizini dumly duşdan kükräp hüsüm etmegimiz gerek." Vladimir näme ýerleri bir göçkünlüge tap berip, goja Zegelmanyň diline solaşyp, onu özüne garaşyp durmagy mejbur edendigini görüp, oňoýsuz ýagdaýa düşdi. Kesini tapmak etdi. Maşinist Kadegorov Vladimir'in yetkinjek ýigidiniň pikirlenip biliş ölçeginden has paýgasly urlanyna goňdy. Oňa göwün hoşluk bilen ýylgyrdy. Zegelman Vladimir'i Daşkende nähil tertipde gidip gelmeli barada jikmejik düşünürdi. Ýödümün bir gerek däl. Edem enşime gerek çintgäp gaýtalady. Olara gerek boljak dokumentler de ertire senin ýödüň taýýarlap goýjakdygyny aýtdy. Ertirgi işlikde uğrayan ýoluşy otlugyna ýetişmeli. Zegelman ýödüň degişli atlaryň hemmetini aýtdym etdi. Zegelman gaýtdy. Ol köçe çykyp ýan garaňkylyga dugulanan wagty Kadegorov bilen goja maşinist Marodov ýola çykdylar. Olar köçe çykanlaryny şäheriň içinde hereket ýokdy. Töwerek ümdümlükdi. Ýöne stansiýada iki tarapa şakyrdarlayan nowosy parawozyň sesi ulygyny eşdilýärdi. Gizlin guramanyň şu akşamky geňeşi atuda geçdi. Täsir beren bolmady. Köp meselelerin harpy gaýrylyp çäzalyndy. Mariya Petrovna ulak gece katırdanyp ogly dyrkydynyň ýol şaýyn tutmakly boldy. Pankin bolsa özüniň Daşkentde ýaşaýan köýne dostlary hakda Vladimir'e köp gurrun berdi. Olary bugün ýa-da erte Aşgabat ingilislerin goşun türüp geljekdiklerini aýdardy. Garyndatlaryň öýleri düşünerler diýdi. Pankin ertir bilen depo işe uğramadynyň ýöňüni çädi. Ilki bilen Tanyanyň maňlaryny öpdi. Soňra öýedi bilen boýdaş bolup duran Vladimir'i berk guzaklady. Ol ýetgeşik bir labaz, ýetgeşik bir guwanç bilen oğluny izlendi. "Berekella bala" diýdi. "Sen töwekküllik enerjidir" diýilen edip, ol ýumuşy boyun aldyň. Revolýusiýanyň ýumuşyny boyun aldyň. Sag ediňde aman gelin. Gün öýle semerler boluberenne. İki adamlyk paýtuny bilen Zegelman geldi. Ol Vladimir'e mektep muallimi diýen spravkany. Onuň näme hoşlugyny aňladýan haty. Onu Daşkent gezelganyna ýerleşdirmek üçin Wrazyň beren hatyny. Şeýle hem Staçka komitetiniň şäher komendanturasynyň başlygynyň hut öýüdiniň gol çekip, möhür watyp beren spravkasyny ýene diktany bileti getirip goýdy. Ol iň soňundan jüýsünden bir ýal pullap duran tapançany çykaryp, ýan hatlaryň gapdalyny goýdy. "Vladimir, anha ilki şu hatlara bukul. Egerde olar seni pena alap bilmese, onunla şuna dayanarsyň. Guramanyň resmi dokumentleri duşman eline düşmeliler.
Tapşyrk şeýle. Barını düşündim diýip Vladimir anamly jogap berdi. Soňra olan gurruňy şundan aňyr geçmedi. Bu wagt Maria Petrovna tesini çykarman olan gurruňy asuda diň salyp duran ýaly görünýärdi. Onun kalbyna apytypan gopýady. Onun gözlerinin ýüzümiň durus uýar düwmeler kogulaşyp aşağı gaýdýadylar. Iş wazga gelenne. Eneň ýüregi örkünen üdürip barýady. Emma Vladimir'in ediyen töwekkül işiniň zakaz bedeşeýkin, gara dumanly ýarlaryň ýykkynçy hökümetiniň üstüne geçiriljek aýytly jümüň taýýarlygydygyna göz ýetip duransoň, ene öz-özüne basalyk boldy. Gün geçip ikindi halkyny düşürapdy. Vladimir da üç bolup stansiýa tarap ýola düşdiler. Olar ýola çykanlaryna bir kirekeş jaňly paýtun gelip olaň deňini taklandy. Vladimir da stansiýa wagtyna geldiler. Olar wagdal meýdançyna gelenlerine ýola uçury ýaňy 2-den 3-den wagonlara girip uran ekenler. Vladimir paýtundan düşüp ejetiniň maňdaýyny öpdi. Soňra jigiti Tanyanyň elinden tutup mähelläň selçeňräk ýerini geçip iň soňky wagona girip gitdi. Vladimir öz ýerine goşlaryny jaýlaşdyryp bolansoň wagonyň penjeresinden daşa garady. Mähelläň seträgini ejeti bilen kakadynyň duranlygyny gördi. Şo wagt wotly ýema bile teşgurlady. Şonda Vladimir elini galgadyp ejetidir kakady bilen hoşlaşdy. Oň bir hereketi ejetidir kakadyndan başga hiç kimiň ündüne kaklaşmady. Wagonlaryň iki tarapyndaky gapylarda eller ýaraly adamlar saklawda durýadylar. Adamlara wagona geçip ýörmäge ýetir etmeýärdiler. Wagtly stansiýalaryň hemmesine durman eýdim, olaň ulragyny durup geçýärdi. Duran wagtynda da şo ýerde düşjek adamlara piýasgerçiliksiz ýol berýärdiler. Wagtla minjek ýolawçylaryň hat betegine puta barlap wagona goýberýärdiler. Wagtlaky ýolawçylaryň her biri ýöz oturan ýerinden gymyrlaman barýardy. Wagonlaryň penjereleri garama taýla tutulupdyr. Vladimir howanyň ysy bolmagyna garamazdan küpede puta basyrynyp ýatdy. Ol ýeki zagdam gürlemeýärdi. Wagtlayan ýola gününe bir adam bilet barlamaga geldi. Oňa biletleri Tany görkezdi. Agatynyň näme hoşdugyny aýtdy. Tany özüne ýöňden tapşyrlyşy ýaly hereket edýärdi. Ol uklamaýardy. Vladimir'in baş ucuna alyp oturýardy. Wagtal onuň üstüne basyrşdyrýardy. Oňa içmäge suw berýärdi. Oňa howunlar edýärdi. Wagtly ikinji stansiýa ýetende iki tane ýaragly adam ýolawçylaryň dokumentlerini barlap başlady. Tanya ilkinji sünlaka ýetýändiň öz ýoluna getirip gelendigini aňdy. Ol ümsüm oturup barlawçylaryň aýdýan sözlerini diňleýärdi. Gözüniň gyýtagy bilen olaň hereketlerini synlaýardy. Ýüregine wehim aralaşyp, süňünde galpyly peýda boldy. Gerek Tanya da geldi. Ol Vladimir'e degişli hatlary petdesi bilen çykaryp, ýaragly harby adamlar uzatdy. Eliniň şalaja tanrıýanyny bildirmejek bolup, elleriň barmaklaryny bir-biriniň arasyndan geçirip durdy. Dogonum sırkow. Anha şu dokumentlerim şonky diýip Tanya ýoş şöwürläp öz ýagdaýlaryny aýtdy. Emma olar Tanyanyň sözlerini ünsürmediler. Tanyanyň ýüregi gürsilläp urup başlady. Agdynyň içine zägatyl näl bolup turşady. Agdy gurap, dili diýen etmejek boldy. Gurok suýudunny. Tanyanyň howsala düşmegi manysy däldi. Sebäbi ular sähel wagtyň içinde şu wagonyň 7-8 adamyny tutup bir burça gawap goýupdylar. Olar aýal adamlara hemde şagylary onu çok lüns bermeselerdi. Erkek adamlaryň näýe ýa-da garry gurty bolmadyklaryny berip barlaýadylar. Olaň hat peteklerinden şüýgelenir ýary bir delilik zat tapaýdylar, olar tutýadylar. Papagynyň gaşynyň gapdyryndan bir penje bulaşyk saç şowup çykyp duran mawy gözli uzunok adam Vladimir'in ýol hatlarynyň ýüzüne teredip durşuna Tanya soňra görüp başlady. Aşgabatdanmy? Tanya ikizini men jogap berdi. Hawa? Nire barýaňyz? Daşkende doktoru. Doganym ketelegany alyp barýan. On kär näme? Mugullum. Tanya aljaman jogap berýärdi. Ýöne her halda heniz öýleridir diýip arasyndan başga ýerini görmedik sada gyýjagada. Gadaply adamlaryň azgyýsy sorawyna aljaman jogap bermek ýeňil düşenokdy. Front zonasyndan geçmäge ýetir edilen haty barmy? Bar, şu atlaryň arasynda bolmalydyr. Sen alyp barýarmyň. Hawa kakam frontda ütdi. Ezem bolsa ýaranok. Ýa-da fitnes hökümet eline barny edip gorunmaly bolýardy. Soňky kunyň içinde ol bayram alyny Marin iki elek ellen giderip iki elek dagy eýläpdi. Front liniýasy edil sallançak ügrelenmek iki tarapa ýady. Şu günler bolsa front garybata bilen tejeniň aralygyna barýardy. Fitnes hökümet
frontda her edip petip edip artykmaçlyk kazanjak bolup oda köýde düşýärdi. Ol ertirkünne borjak gadaply töweşe sürmek üçin adamlaryň ul toplumyny, eline bar bolan harby enzamlaryny, adyk bu ýalňyş tapatyny front liniýasyna gize diýmen, günni diýmen diýman daşaýardy. Bu zatlar daşaýan owatlylar üçin hemişe ýol bökdönüşlügi bolmaýardy. Ýolawçy owatlasy bolsa, gatnaw liniýasynyň bütünlüği düşürilip garaýmasady. Ol demir ýolunyň ýakadynak ugynyk stansiýalary adyk suw daşaýan Şanaboy owatlasynyň hem soň ýoly urulýardy. Ýolawçy owatlasynyň käbir stansiýada harby enzamlar daşaýan owatlylara ýol bermek üçin uzak günläp saklanýan wagtlar bolýardy. Front liniýasynyň üstünden aňyr geçmeli ýolawçy owatlary adatça gece saat 12-den dangdan saat 4-e şenini geçmeli. Atışık gidip durka hiç tarapa owatly bermeýärdi. Vladimir Dagynyň barýan owatlasy hassa hayal barýardy. Gece saat 1 bolanyna zordan kaka berdi. İkinji gedek barlyk başlandy. Tanya bir gedegim synagdan sünükleşdi. Owatly bir ýerde bir saat şemes saklanyp soňra ýoly düşdi. Ýolawçy owatlasy daň öň ýanyna duşak stansiýasyna gelip saklandy. Onu esasy ýoldan gapdary soňup, onuň daş töweregine ýaraly adamlardan garawl goýdular. We onuň içinde inni adam köp däldi. Daň atdy. Açyk meýdanda duran ýolawçy owatlasynyň içinde galan adamdan hiç birini we onuň daşyny goýberini okdular. Hereketsiz duran hatara wagonlaryň içi misle garynja hini ýaly abyrtdy byrtlykdy. Çağalar çörek suw sorap, zar delil bolup aglaşýardylar. Emma ýolawçy otlasyna goýulan garawullar hiç bir zada gulak asmaýardylar. Wagonlardan ýekiz adamy da ýere düşürmeýärdiler. Daň atandan soň adamlara ýolawçy otlasy agşam saat 10-na uradyljak diýip habar berdiler. Tanyany bir hir arasarmyk duýgu gaplap aldy. Olany ýözüniň gorkýanlygyna, gynanýanlygyna aňşyryp bilen okdy. Oň ýüregi awap burulup durdy. Tanya wagonun gaptal aynasından daş töwerekde gopýan gamgyn, hara sady ümsümlik gülen hynlaýady. Ýaraly adamlar asmyjak ýaly iki tarapa araksaýardylar. Olar ýolawçy otlasyndan 30 bolan adamy düşürip, gaptallaky ýollaryň birine duran harby enzamlar ýüklenen eşelonyň wagonlarynyň birini eltip takýardylar. Bu wagt Vladimir kupeda gyşaryp ýatan ýerine özüni ören arkaýyny ýady. Ol kakanyň daşkende baranyna dillin aýtmaly datlar hakda oýlanýardy. Aşgabat Sowetine soldatlardan we şäheriň ugnup kärhanlarynyň saýlanan deputatlar agdykly gelipdi. Şonuň üçin depo işçilerine Sowetiň ýeterlik täsir bolmagyny, hut şu ýalňyşlygy peýdalanyp, bitnesilen baştonlary depo işçilerini Sowetiň garşysyna aksam taýýarlapdylar. Duşokda pitnesilerin goýun ýaragly garawullary ikinin semeleri bolanyna ýolawçy otlasynyň ýygynyň ahyrky wagonlaryň üçüni boşatdylar. Olardaky adamlary ýöňdäki wagonlary bölüşdirip dykdylar. Boşadylan wagonlarda bolsa, goşun üçin obalardan stansiýadan zor bilen toplanan dürli ýaşdaky adamlar mindirdiler. Ýolawçy otlasy ýassy şemesi bolanyna duşokdan çykyp günnäwir tarap gönükdi. Ol bir başa tezen stansiýasyna gelip saklanyny saat 10 boýlapdy. Eli tüpeňli harby adamlar tezene gelip owatlyny düşdiler. Şol ýerki 3 wagona ýene ýolawçylar ýerleşdiler. Tanyanyň uky tutýardy. Gözleri ýumrup esaýlýardy. Ýözüne ýerketip birini okdy. Vladimirň muňy ýüregi goýardy. Ýöne ol her halda tezini çykarman oňýardy. Onuň azyjyk wagt bolsa da rahatlygyny bozmajak bolup salşýardy. Vladimir janyň sawgaty sahnada sarkon rolunu oynamaktan agar jeda ýok bolsa gerek diýip içini gepletdi. Ýolawçy otlasyny tezen stansiýasyna uzak saklamadylar. Onu ýoly uratdylar. Owatly tezen derýasynyň üstünden geçýän demir ýol köprüden geçip, badyny gataldy urady. Ýa-da tezen bilen Garybata stansiýasynyň aralygy front liniýa taplanýardy. Epesli ýol atyda geçildi. Ýöne birden owatly tilkinip gitdi. Parawoz arasyny kedip gogullap seslendi. Ýolawçylar uly howsala bilen adamna çuwanyga başlady. Şo wagtam agyrky wagonyň ýygynyň 3-4 gedek tüpeň tedeşdirdi. Köp wagt geçmänem 7 sany ýaraly adam wagona kürdäp girdi. Olaryň her birine 3-den 4-den hatar okuy. Birlerini 2-den 3-den el bombalary bardy. Ýaraly adamlar wagonyň bir çetinde çuwdan bolup durdular. Ýolawçylar hiç tat diýmediler. Owatly Garybata gelip saklananyna olar ümsümlikli wagondan çykyp gitdiler.
Diňe şondan soň ýolagçylaryň az kem ýüregi düşüp rahatlyk tapdy. Entek uwatlygyry maka. Konduktor gelip Vladimir'in maňraýyna aýatyny goýdy. Gazganyň beýle bir ýokary götürilmedik ýarly diýip oňa habar gatdy. Vladimir bolsa degişme häňde gürledi. Ýogy mergi bir akşamda ensemegedek pencereni açyp geldi. Emma tani her gedek onu äht goýup boş gaýtardy. Inne bir öýme kuran aratyna. Ýöne her hally ägerak gulun diýip konduktor aýtdy. Vladimir dagynyň barýan ýolu sotludy. Daň atyp barýaka bayramala ýakynlaşdy. Gollary gyzylma ta bilen belgilenen iki tany harby adam ýolagçynyň dokumentlerini gözden geçirip başlady. Onu görüp Vladimir sala ýylgyrdy. Tanyjan, innetin otur. Diýinsiňel. Dokumentlerim ýözüm görkezerdi. Şondan soň Tany dagyny täze Daşkende barýan şalar biýinjilik eden adam bolmady. Daşkende baranlaryna bolsa, olary daýy Mikhail Akimov garşylady. Ol şo günler Daşkent Sowetini işleýärdi. Ertedi irte herde daýy Vladimir'i gürleşmeli adamsynyň ýanyna alyp gitdi. Ötlüm zaýryň içinden geçip, ulu maratyň ikinji gatyna çykdylar. Ören berent gapynyň garşysyna gelip ayak çekdiler. Şu ýerde de Vladimir'in öňünden çykyp, oňa başlygyny kabul etmek üçin bar ýok 3 minut wagt berýän aýtdylar. Şu gytka wagtda aýtsak zatlaryna puta ýatlap bardydylar. Vladimir munça şok gotly ýol ýokup gelen soň, gepini düşündirip biljekdigini anam güýçlüdi. Tebäbol, häzir tutuş bir halkyň ardy halyny ma'lum etmeli. Äpet ulus doluň aňyrtyna telefon hemde beýlek her türlü haşamly zatlaryň içine çümüp oturan adam ýerinden turup giň kabinetiň orta arasyna gelip Vladimirle görüşdi. Zakaz bilen geldiňizmi? Hawa. Elbetde näme gerekleriň artanlygy bile gelip gowuşan maglumatlardan görünýär. Vladimir ýöz ýaşyna görä oğlun tograk görünse-de oň söz duruşyny anyklyk güýçlüdi. Siz Aşgabat kende gyzlar otwakary hakda näme bilýäňiz? Orta ýaşdan geçen ýoguna adam ünsüren Vladimir'in gözünde çiňelip durdy. Soňra dik ýaka kiyiteriniň iň ýokarky iligini ýazdyrdy. El ýaglygy bilen ýasy ýüzüniň dolmuş alkymlarynyň derini saldy. Düşük tesbile görledi. Hawa. Zakaz bilen komissar Frolowyň üstünden köp şikaýetname geldi. Biz bu faktyň anygyny ýetmek üçin ilki jenap Funtukov bilen habarlaşdyk. Olam komissar Frolow ýöwmedi. Ondan biz iş ýerine barlamak üçin zakaz we komissar Paltaratskini berdik. Hem şunda Vladimir'in bu adamdan göwün düşmedi. Ol şonuň üçin aýtmaly zatlaryny çöpde ölen ýaly aýdyp, soňra da bir ýerden çaltyrak gidenini kim görmedi. Onun bir sözünü Funtukov bilen habarlaşdym diýmeli. Vladimir'in mümkinligini artdyrdy. Siz komissar Frolowyň öldürilendigini, atryadyň orta ýok edilendigini, şeýle Aşgabatly gyzlar bodyň, asla tutuş zakaz benim hut şol ganhor Funtukowyň pitnesi toporunyň eline geçenini bilýärdiňizmi? Ýok. Ýöne maňa zakaz bile döwlet agdarlyşygyny geçirmek üçin finansyklanyň edilýänini habar berdiler. Bu habarlar hut Funtukowyň ýözi maňa getirdi. O kezabyň zakaz bilen maňa getiren habarlaryň hemmesini ýa-dogry eken. O meni allatdyr. Zakaz peniň pitne wagty ele düşmän galan işçileri ýöre tapşyryk gülen meni hut şu ýöre siň ýanynda uratdylar. Vladimir iýberen paketi Kolesowyň ýaýban stolunyň bir çetine goýdy. Şunda Aşgabat bolşevikleriniň parti dokumentleri, pul terişleriniň kimde durunlygy, onuň meşhur hakynda maglumatlar bardyr. Vladimir uludonlu demler rahatlaryny. Ýüküm ýeňläni ýaly boldy. İki çekgedini penjere oturan adam aram ses bilen Vladimir'e sorag berdi. Seni hut şu ýöre tutmalyp kim ýerdi? Vladimir bir pikirlenip oturdy da ataçan gürledi. Aşgabat Sowetiniň şirýany Pankin hemde deponyň işçileri berdiler. Olaryň hemmesi häzir gizlilikde ýaşaýar. Aşgabat komissarlarynyň hemmesi ýa tutuldy. Olaň üstüne ölüm hopamyndy. Diýmeli zakaz bile iş bulaşypdyr. Bir de oňurup ağlapdyrlar. Ol adam gaýş kresledan agyr gowrusyny tartyp aldy. Alyňa saman gelip Vladimir'in gapdaryna boş oturuş tornaşdy. Ýene de 4 sagatdan Türkistan ülke gurultaýy açyljak. Ene şonuň gün tertibine goşmaça edip Zakaz be frontunyň harby siýasy ştabyny döretmek meselesine girdiler. Zakaz bolşevikleriniň delegatlary gurultaýa gatnaşdylar. Görnähili oňatdylardy.
Emma heni da Aşgabatdan wekiller gelen ok. Täwlükler bolupdyr, biz onu dödürüz. Senin hayır etmen zakas pay vurulacak kul. Zakas payının halkı uluktan düşmesin. Vladimir Daşkent uluk saklanmalı olmadı. İkinci semerli bolunnu Vladimir'in öňkü dokumentlerinin gapdaryna ýene bir hat goşdy. Onna bolsa, sizin keseliňizi bejertmeli diýip uradylan keselhanaňyz maddi üçünçüligi ýeterlik bolmansoň, hemde kämil wraçlaryň ýetmezçiligi etmegi sebäpli wagtlarynça ýapyly diýip ýazypdyr. Bu hat Vladimir'in ýere dolanmak üçin ähtibarly dokumentdi. Vladimir bilen Tanya şol akşam ýene de ýerlerinde durandylar. Tomsun ýörküjüdi. Gazgın howur berdaşly göwräňi kut Nowruz gar ýaly eredip barýardy. Petiş howa ýüregini şaşyryp ysgyny açyrýardy. Sowet komissarlary kut şunuň ýaly ysgynlerde Aşgabat stansiýasynyň gabat gaýratyndaky galyň diwardan salynan jaýda saklanýardy. Zaýyň depedinde kiçijik deşikden düşýän uzyp sylja ışık zaýyň içine saly ýagtyldy. Benlilikde saklanýan komissarlar şemalatma üçin açyk howa çykarylmaýardy. Olara gara suw hem uzyp ölçegde berilýärdi. Bir buruşda arkadan diwara berip oturan Terliýa temmäk gapyrjagynyň düýbüne garan iň soňky çilimlik temmäksini aýatyna kakyp aldy. Ondan erejelap bir çilim ýasandy. Soňra gapdaryna oturan Razanow öýdündi. Bu meniň soňky çilimlik temmäkim. Muny biziň aýratyn neşelap çekmemiz gerek diýdi. Razanow oň ýüzüne ünsli teretdi. Terliýa az kim horlan bolsa-da, daşta batynyň göreninde ol ýören gelişikli adamdy. Boýuny uzyň, eginler teredirap duran, gerdenlik gözler ullokan, nazar ýötkür ýetdi. Ol hemişe demir ýol işçileriniň geýýän biçugynny tikilen eşikde gedýärdi. Ony Kuşgulu demir ýolçular Zakaspi oblast sovetine deputat saýlapdylar. Emma Terliýanyň revolýusiýon biografiýada has ulukdan Gruziýanyň Poti şäherine başlanýardy. Ol 4 ýyl mundan ýoň araba Mekkejoň palazyny ýükläp, oň arasy bilen portdaky revolýusiýon işçilere ýara galyp barýaka polisiýa tarapyndan tutulupdy. Terliýa şonu ýaralar nirden alyp nire, kime eltmeliligini soranlaryna olar hiç da aýtmandy. Revolýusiýon işçiler tutulmakdan halat edipdi. Terliýa şonu padşah ahranka tarapyndan Kuşgu galatyna göz tutsak edilip ýollanýar. Öz oňa pasport ederek sarı renkli kartuşka verilýär. Şeýle dokument Terliýanyň professional revolýusionerdigini ma'lum edýärdi. Ol Kuşguda ýaşan ýyllaram polisiýa gödäwçiligine saklanýardy. Razanow ýoşa boldy. İşçilimde bolsa oň bir ilazy bolarly. Anha men jüýlerimde näçe diýsen temmäki bar diýdi. Terliýa çalaja ýylgyrdy. Soňra pes saýsys bilen aýdyma ýeňlendi. Onuň sözlerini düşünüp bolmady. Ol bir röwüşde joşgundy, gadaplydy. Bir de bolsa ýüregiň gıym-gıym edip barýan daryny. Ak süýde öwürliýär, enäniň mehri. Ak ykbaly berýär enäniň mehri. Unutmaňdyr ýatlar, dirilik çagda. Uçmoluk daragy, enäniň durky. Peýgamber Razanow hem saklanyp bilmän palyak diline sala jeňlenip başlady. Miýwesi enäniň algyr bir gütler, miýwesi enäniň gerçek ýigitler, olar ýerini aldylar. Bir-biriniň eginiň üstüne ellerini atyp aýdym aýtdylar. Bir gruzinçe, bir palyakçy, käwat bilendirek, käwat pessaýdyn, zaryny owaz bilen, aýaklaryna aky künnäniň zynjyrynyň şakyrdygyny goşup piňlendiler. Dürri dille goşulyp çykýan merdem sesler ýöne bir aýdym aýtmaň alamaty bolman. Eýsem bir ura jemlenen ýeňilmez ruh güýjüň ulu siliniň ýürek gopdurujy güýgüli bolup ýanganýardy. Komissarlaryň hemmesi öýür galyp, gollaryny bir-biriniň eginlerine atyp, töwereklerini halka urap, tamyň ortadyna epesli wagtlap, aýaklaryny tarpyrladyp aýlandylar. Terliýa şemin tap şirimine otlandy. Onan bir kedek azy tüssän dödümli dartdy. Soňra ony gapdaryna geçirdi. Olan bir ýudum tüssän alyp galyp, onu aňyr geçirdi. Ol şilim ýögürüm berip, Terliýa ýetenne, onan uğurlat galmandy. Şilim şeklenden soň komissarlar dinjelmäge oturdular. Emma Terliýa Razanow oturmady.
Olar bir-birine arkasyny berip söýenişip durdular. Razanow adaty endigine görä ýuwaş gürledi. Doganyňa näme jogap beripdirler? Begen reýardat ýok. Guşgu ýary ýerden hirak bolup gelen bolupdyr. O gelişine hut Funtykowyň özüni ýutudypdyr. Soňra onuň ornbasary Zinşuň ýanyna barypdyr. Olaň ikisiniň birini jogap bermeňde şurupdyr. Komissar hakda ardida oturmagy diýipdirler. Şu ýerde telli agatynyň Razanow barada aýdanlaryny ýatlymany oňdy. Afly duvaryan maşgaratyndan bolup, revolýusiýanyň işine gönnün goşulan Razanow hem boşatmak bolmaýar diýipdirler. Telli beýlesine gürlüp, Razanow'yň ýüzüne durdy. Sen näme Nikolay Ivanoviç? Göwüň çökkünlüge tap berjek bolýarmyň. Göreşmek islemedikler, ýaşamak da isleýänlerler diýip özüň aýtmanmydyň. Bagışla taýdy. Häzir men pikirim jogun şöreği alıp oturap, öz ýüregim osýar. Gyýdym nadizany dipäme götürüp, giň sehrady. Şar tarapa ılgatym, aýdyma dowladyp gyýgratym gelýär. Ta dedimdi. Şu wagt oturanyň biri suw diledi. Ýöne älimden böwürnüp aýrylan 4 diwaryň içinde suwny ýerden aljak. Ta de gapa bardy. Goşo ýumrugy bilen gapy unup başlady. Garajyk ses bilen gyýyrdy. "Äy, saňa diýän, dowdogyň garaguly, mälik ýehit. Aç gapyny. Bir bir suw söýleýär. Aç diýän, suw." Gapyrgy bolup durun. Agyr gapynyň aňyrsynyň gödek sedeşdirdi. Dowdok bolarda. Suw diläňine suw, nan ilä nan berilýän ýere dowdok diýilýän näler ay, pekke. Oň ýaly ýere uçma diýilýänler. Sen häzir uçmada oturan bolsaň, o başga gep. Ýüregiň ýa ýanyňa hüýre gyýdyrdan hem höwür bererdiler. Ey pişik murt, seni haýbat atmagyň goý. Barur men saňa suw bermen, maňa buýruk şeýle. Sen daş ýürek goza, akma kemde barıp yatan lakkı diýip tadekäýinni. Men sen tanadym. Sen garrymaýmyn şeýkin. Saňa biraz suw berdi ýen mahluk. Sen köpürek gürlü. Häzir men içimem gysyp durdy, maňa höwür bolarsyň. Emma suw dileme. Ýegerde şu mahal siziň üstüňizden sil suw gelse-de, men onu her edip pesip edip başga tarapa sowardym. Siz gowsa aýdym, men nalyşlaýdymlar diňlemegi, gaty gowy berýän. Deşnelikden ýa dodoklar darka bolup ýarlan. Dilleri çiğişip ağırların içine ayrılmazak bolup duran Sovet komissarlarının benlilikdäk günlerinin ýene de biri tarihin dynusy aýlanýan şarkyna dolaşyp geçip barýady. Gezi ýarmy gulapdy. Funtykow ýene möjek ýaly. Eýdina gara dumanlyny tirkep demir ýol stansiýasynyňky telegraf şaýyny kurdap girdi. Olaňardan gelişine baş aratnaşyk şeýleň üstüne abanyp durdy. Hereket toğtatmaly. Gaýy tarapdan ip baş aratnaşyk torady. Funtykow sesini çykarman, goluny günnäwre tarapa otdy. Gaýy wagtlarda 3 bile 4-üň aralygyna. Hut aýdyşyň diýaly bolar, diýip aratnaşyk şaýtdy. Funtykow ikinji bir meseleni anyklamak üçin gara dumanlynyň güýüne şiňelip seretdi. Gara dumany iki bükülip duruşuna aýdyşyň ýaly edilenler diýdi. Biz ogap jellat hökümdary kanagatlanyrdy. Emma muňa hiç kim düşünmedi. Şol akşam Funtykow öýüniň ýoguz etmişini perdelemek üçin türkmenleriň garmy doğanynyň, öskün tüýlü telpeginiň, tiyirme guşowynyň gerek boljakdygy kimiň oýuna küýüne geljek zatdy. Ulu maksatlardan, füýüzi arzulardan pürepür doğru ýürekleriň enşemetiniň gürsüllläp urmasyny syýndyrmak üçin onuň taýynyp görüp ýörenligi hakda kim pikir edip biljekdi. Ýadylikçe o zatlar diňe beýsiratlygyň garasyna selpäp ýören gara dumanly şuýun aýanny. Stansiýanyň goýlyna solaja ýerde ýygyny 2 tane wagon tirkelen parawoz herlin bäri bir durun ýerine haşlap sojap ne aňyr ýörýärdi, ne ýyda tüýşýärdi. Şol akşam howa adatdakylardan juda agyrdy, gyzgynly. Ol yskynyň gaçyryp süňgün kakadyp barýardy. Dalmykda ýakadan tanadan Funtykow stansiýanyň giň meýdançygynyň ortasyna geldi. Nowtadynyň şekerin ýaly gazarlyp durdy. Olar nerede diýip gara dumanydan sorady.
Ol özüne näme sorulýanyny anyk bilen soň kesikli jogap berdi. Ikinji wagonyna. Näçe adam? Tanmasan bolmaly diýipdi-ga. Dogry. Şu gyýyt gyzyk sözleşikden soň olar sal ýörep Staşky komitetiniň ştabyna bardylar. O ýerde Yeva bilen kapitan James patifon aýtdyryp, oňa ayak goşup tan edýärdiler. Funtikov muny beter halamady. Ýönäsler bildirmän saklandy. Ol üstü iýmekden içmekden dowaly tegerek stoluň başyna geçip oturdy. Yeva tanyp edip, gaýkyjaklap, daraklyna basyp Funtikowyň arka tarapyna gelip onu guzaklady. Soňra bägulüň ýaprak ýary nädik ýaňygyny onuň şekketine goýdy. Näde keleşim bilen adaja teslendi. Ýadadyňmy? Algar bir güdüm. Näme işjek? Assa guzakda mehrem diýen zalma ýüregiň küýseýämi? Funtikov gylyzyň baljagyna tapansaň tutawazynna gatap çoýuna dönen gatasyň aýaty bilen Yewanyň pamyk ýaly mymyzak ellerini typalap duruşyny. Şolaydan hemmetinem ýürek küýseýä edidim, diýip salajaýlyrdy. Soňra ol ýerinden galdy. Az wagt Yewanyň iňçe belini tutup kebelek ýaly parlandy. Yewanyň altyn tuw berilen ýaly gyzgylt öwsýän ýumşak taşyndan bägul ýysgannek ihlasly ýyskady. Yewanyň daş ýaly tümmü göwslerini döşün lezzet tüle goýkady. Kapitan James kim özgedegine hökümdar Funtikowyň bir hereketini halamady. Onu bir edepli garaplady. Ýöne köp bilmez James öz ynsabynyň garşyna gidip onuň borşyna çapak saldy. Ýerşaran urly. Ýerli içilli. Yewanyň goltuklaryna gatyp gedekli tant etdiler. Açanna Yewa gara dumanly bilen tantaşkanna James Funtikowa ketetli ora berdi. Olaň şeýle komissar Kulif barmy? Ýok, diýip Funtikov gyzgyk jogap berdi. Soňra barmagy bilen tüňgü maňlygynyň gaty sümküni görkezip, "Jenap kapitan, siziň Kulif bardak tawşyrygyňyzdan huş şeýle ýadyly ýalyp durunur" diýdi. Ondan şu gün bir de onuň kaka debitlerine girdiren hakda habar gelip boğuştu. Oň bilen atışypdyr, emma alyp bilmändirler. Näme, atışypdyrlar diýdiňmi? Hawa. James gyzırdap gürledi. Hökümdar, meni de komissar Kulifi atyp oň jetedini aw towşanyň maslygy ýaly süýräp getiriň diýmänmi? Elbetde Kulifi diýir tutup getirerler. Ýöne, hawa näme diýjek boldy? Funtikov biraz wagt dodugyny diýişläp durdy-da. Özüne inkise uýan meselä uruldy. Biziň işimiz sırşynlaşýar. Şu güne çenli Daşkentde näme dogry maglumat berip, bar günäni fırlawagyň üstüne atyp gelipdik. Bolsa Daşkent tarapdan Badabat uly güýjüň süýjüp gaýtmanyň öňüne beget bolupdy. Indi bolda kimdir biri Daşkentde baryp, bar hakykaty Ülke Sowetiniň başlygyna elin habar beripdir. Daşkent uly güýç bilen bu dünýäde erte bärik döküler. Şoň üçin Sowet komissarlary näçe şart ýok edildi şonça gowy. Dogry diýip iňli şaly alalaşdy. Funtikov gursak süýünden agazy gapakly Şwetsar tagadyny alyp wagt seretdi. Soňra ýola düşmeliydi. Gijanyň köpe ötüp daň atmak wagt az galypdy. Suwjuk posalardan ýaňa Yewanyň näzik dodaklary çyzy edip awşýardy. Bir udaga çeken keyip sapalygyň surnukturjy ýadaglygy Yewanyň berdaşly bedenini lejikdiripdi. Şo wagt golay bir ýerden parawodlaň biri eýdýäne 3 kedek gugulady. Şondan soň Funtikov gara dumanyna aýlandy. "Gideli" diýdi. Olar tirkeşip açyk meýdana çykdylar. James galdy. Ol Yewanyň biraz ukul gözleriniň göreşlerine tingenlik göre garap durdy. Yewa elleriniň mymyjak gaýaty bilen Jamesiň saçlaryny typalap başlady. O kellesini Jamesiň eginiň üstüne goýdy. James Yewanyň bagyryna basyp duruşyna oňa Kulif barady tapşyrdy. Yewa Jamesiň gulagyna pişirdip, "Siz oň bilen erta akşam görüşüp, gürleşip bilersiňiz" diýdi. "Bu hakda häzirdiňe siz bilýärsiňiz." Kapitan James Funtikow'da ýene ýol atarsa-da, ýöne olarla gitmedi. Ol garan künjekde duran otla bennilikde saklanýan komissarlaryň ýeke-ýekeden getirilip mündürüşini gördü. Bu wagt hiç kimden ses ýa-da çykan okdy. Diňe asuda giýjeligi künnäniň zynjyrynyň şakyrdaty bolýardy. Gyzyny 2 san wagon tirkelen otlyny garry maşinist şeýkin türýärdi. Otly köpegilen men
günnöwre tarap kaşkaşlap ýola düşdi. Ol şo gidişine de tägin ben änegden geçdi. Soňra gäwür gumyň içine araşyp saklandy. Şol agşam Tomusyň jogdary günleriniň adaty agşamlaryny meňden okdy. Asmanyň ýüzi durup hemde ýagty bolajak ýaly. Emma näme üçin göýüň ýüzi gara şäkmin örtünen ýaly hüýt garankydy. Ýöne uzak gün göwräp ýanan ak şägelik inni kemsi sowapdy. Ulgamlaryň ýüzüne sypap öwsýän şemalzyk diýsen mülaýym, diýsen zany ýakymlydy. Tebigatyň we kanuny bar. Adamlar ýeriň üstüne sapşyp kerçeşýärmi? Guzoklaşyp öpüşýärmi? O da atlardan oň işi ýok. Jokurum ol wagty jokuraýar, sowum ol wagty sowaýar. Komissarlary 3-3den wagondan çykardylar. Birinji üçlüğün içinde Urallı Sovet hakimiyetinin goragyny durun Sibir polkunyň ofiseri Petrov bardy. Olaýy üstüne ıraň atyp duruşuna salaja pişirdi. Su. Ýeke jogurt, su diýdi. Onun ýanyna iki ýoldaşy tefterini çykarman, oňorduklarynyň başlaryny belin tutmaga çalışýardylar. Birinji tapgyrda 3 adamy ýöňden taýýarlanyp goýulan çukuryň gyragyna eltip atdylar. İkinji tapgyrda 3 adam atdylar. Üçüncü tapgyrda Jitnikov, Telle hemde Razanov bardy. Razanov wagondan düşüp ahyrky koşlaşmak niýeti bilen Funtikov ýanyna çagyrdy. Soňra çararak enreýän ses bilen Fedya. Men ömrümde kimdir birini uzak wagtlap gahyr edip gelen adam däl. Tiz köşeşýän. Söz dartdymdan hem üdüler derejäsini çigişikliге getirýän adam däl. Yürekdeki ýyny saklap gezmek bolsa başaramok. Yaramaz gyrkly adamy hiç wagt magtamadym. Özüm şöýok namardyň öňünde iki bükürüp ýagty jahandan gitmegide özüm üçin maskaraçylyk adaplaýan. Gara duman saklanyp bilmedi. Ol Razan we admurdy. Tüket samahlamaňy da öňe düş. O peldepäň dowamyny dogdukda dowam ederdiň. Funtikov kelam agyz söz diýmän elindäki ýalaňaç tapançalynyň nili bilen şekkerini gaşan ýal etdi. Oň göz düşen gara dumanlynyň şo bada dem içine dykyldy. Razanov päskeli sözüni soňlady. Gel Fedya. Pravoslavlar çok hoşlaşaly. Men seniň namartymdy. Şortum şoňdan bir öpeýin. Razanov Funtikov bilen penje garyp hoşlaşdy. Onuň her tumşugundan bir gedek öpen boldy. Soňra da agazy gapadady degen ýaly tüf diýip gapdaly şägen üstüne tükürdi. 3 tane gaýa ýaly epet göwre. Bir-birine söýgüt berip, öňe tarap ümzügini atyp urady. Olar gollaryny bir-biriniň egine atyp, pes saje ses bilen hiňlendiler. Göreş meni, kısmet meni getirdi. Beýik diýar, ak şägesi altyndyr. Ulu bir dilegim perden sargıdım. Meni üwey sanma görgün eneyer. Güneşe bay, mehri ısı eýdiyar. Olaň sesine bir hil zarinlik duýuljak bolýardy. Belbette tebigi da atdy. Inni olaryň ýeriň üstünde ýörep geçmeli ýoly gaty gysy galypdy. 30-40 kädim şemet galypdy. Bolmasa onça da ýokdy. Olaň älime şuly taşýan aýyldylary. Giň tehran synnamak müddetide minutlary, sekundlary gelip ýetipdi. Ýetip ähminde enerýaly gara güýjüňde bitirip biljek iş ýokdy. Ömür tanapyna bada gatýan ýogul gülleler tüpeňleriň agzyna sürlüp häzirlenip goýulypdy. Gara dumanly benniler gysýady. Çaltyrak. Bilenni seni uçma uğratmakçı. O yerde size hüýre gyýylar, gülgün şerap, aýşa şeretler garaşýar. Çaltyrak ýetin. Ýöne şo ýere baraňyzda da rewolýusiýa etjek, Sowet gurjak diýip o dökede düşübermeň. Eger şeýle gylyňyz goýmasaňyz, sizi o ýerdenim ýokman kogorlar. Jitnikov göwresine gurup berip bilmän, syýryp ak şägen üstüne ýadyldy. İksan jellat ılgap gelip onun goltugyny galdyrdy. Oňa söýgüt berip ýakşak boldy. Emma Tadej Jitnikowy olara bermedi. Onu ýerine götürip alyp gitdi. Ýogul ajal her minutda diýip kakıp sürünüp gelýärdi. Emma entek
Komissarlar diýirdi. Diýri adamlar bolsa, umydy elden bermeýärler. Tade, saňgyllap duran diýerlerine zordan gurup berip, 3-4 adam ileri süýüşdi. Soňra Funtikowa, gara dumanlyny görkezip. Adatça her ojogyň agyzdan galanyny ýyp, taşlarny sünkünü gemirmek üçin bir it saklanýandyr gölü. Sen zalimiň ogly özüňe ýeter ganjyk tutunypsyň diýdi. Gara dumany saklanyp bilmän telliýän ýeňserinden bat biletip goýberdi. Iki tane äpet göwre ak şägen ýüzüne ýadyryp gitdi. Aglaryna şäge doldy. Razanow ulu tagalla bilen olary aýagy üstüne galdyrdy. Indi ölüm pellesi diýilýän bilen arylykda galta 5-6 adım şemeti aradaşlyk galypdy. Zalimlikde ýakyn tanadan pitneşileriň hökümdary Funtikowyň sabır käsedi püre-püre boldy. Takat yetmedi. Atyň diýip buyurdy. Tapkır sıkan tüpüň sesi asuda giyjäň ýanglandyryp gitdi. Adamyň bagtly durmuşy üçin göreş meýdanyna çykan 9 gerçegiň arasynda arzulardan püre-püre dolu. Durmuşy şäksiz höýme başarýan ýürekleriň dokuzy garawymyň şolaja künjeginde görsüllep urmagyny betetdi. Olar adam sypatyny ýitiren wagşylaň pidasy boldy. Gara dumanly komissarlaryň sowap barýan jetetleriniň gol aýaklaryna künnüleri alyp durka hiç ýaky süňürdi. Enne bulary aýraýtakda bolar. Komissarlar köçeşendirler diýdi. Ol jan algaçlaryň birine künnüleri wagona alyp gitmek buyurdy. Edir şopurdatdy. Gara dumanlyň kellesine bir pikir geldi. Ol özüniň täze hojaýynyň garankydaky suduguruna garap duruşyny içine ýepletdi. Bu çoşudy. Näçe diýsen zalimlik bar bolsa-da. Ol ýölçegili pähme bolmalylar diýip oýlandy. Komissarlary köýne goşundan bolan soldatlaryň içinden ýöňüne iňmir weparlaryny saýlap alyp, olar türkmeniň gyrmyzy dowany bilen silkme telpigini geydirmeginde näme many barka? Komissarlary türkmeniň atanyny gowuran bolsa, onu o maňa şulary ýeke-ýekeden tükgört diýmeli ahyren. Öň bilişlän wagtyň sana rahatlyk bermedi adamlar. Anhaýynny sen öňden nişana bolup durlar. Olar ýöňüň at diýip buyruk berende ýok diýip bolmazdy. Biişmegerem şo ýykmanyna iňlisiň salyg beren zadydyr. Şeýle bolaýandy. Muň näme manysy bolup bilerki? Sowet komissarlaryny türkmenler halamaýarlar diýdirjek bolup edilen işmika. Ýa-da Rus işçilerini türkmen daýganlaryň üstüne kuşurup, olary bir-birini öşletmek üçin gerek bolmaka. Ýa-da Funtikow ýerişinde türkmenler diýiştirnek bolup meni gollaýarlar diýen pikiri döretçek bolýarýamky. Näçe pikirlerde bir işin maniýetyny şu portotda magat düşünmäge gara dumanlyň güýji satmady. Ol ýolly garaşyp duran otla hemmelerden soň gelip minni. Otly Aşgabatda tarap gaýtdy. 9 gerçegi goýunyna gysan äpet garawym ýene öňkü adaty asudalygy bilen ýyzgaldy. Gün süýürde pägalanyna ikatly kakan ýokursundaky halçyngan obasynyň bir çetinden gelip girdi. Ola ýeterdeňlik gören töwere ser salyp, pirnazar göýökleriň howlusyny baryp atdan düşdiler. Atlaryny atýakda dälle, düýe boýy öskün jegeniň içine bagladylar. Bu oluşdaş töwerekden görenleriň köpsüni geňirgenler ben durmady. Öýe ýetimiňe ähmiýet bermedi. Öwet berdi, bu gelin öýüni penalamak bolar diýip ynanyp gelipdi. Emma näme sebäbidir? Bugün öýüň uly sütüni pirnazar göýüň öňkü ady şeht açyklygy ýokdy. Biýagda öwet berdiğiniň böwrüne bir tikeç sowuk ünjüýüni gabap goýdy. Ol bir ýere gelende adrap ökünmänem durmady. Adata görä orta taşak ýadyryp saç ýürek getirildi. Diňe şonundan pirnazar göýüň tutuklugynyň sebäbi belli bolup başlady. Öwet diýen Aşgabatda bir uly garpyşyk ganjarşyk bolupdyr diýip habar düşdi. Şo ýolda habar diýen Keppan guljagat getirdi.
Ödüm o senin şu yere geleceğin öňünden bilýän şekilde gurrun etdi. Goza gurruny şu yere getirtdimdi. Soňra sözüň üstüne getirdi. Ýanyna da biri bardy. Unutmadyk bolsam, şoň adyny Gara Bolköýnök diýip tutduýdyan. Ýöne ol adam saglyk amanlykdan artyk gürlemedi. Ýöwel berdi. Goza näme sebäbidir? Şu ýerde bir syr meniň gizli diýip içini gepletdi. Emma ol pirnazar göýüň bolşundan Huçu portotda Keppan Guljagadan adynyň getirilmeginen şol aýan edilmedik syryň nämedigini şararak aňdy. Füjeli gaýlara ýöged berdi geleýdi. Gaýal etmän maňa habar etdiňip, oň aýdan sözlerini Goza maňa aýtmady. Polkovnik Garadumanlym bir ýerlere gelipdir. Ol Keppan Guljagada bir töwerekleri goýuşyr etmek üçin adam oýdurulmagym mümkin, hüşwär bolmaly. Gaty gadaply garpyşyk boldy diýip ýöged berdi. Aşgabatda bolan ahwalaty pirnazar goýuga boluşy ýaly gizlemän gurrun berdi. Ýöne olam gedeginde Aşgabatda Sowet häkimetiniň pitnes toporlaryň eline geçendigini, şol garpyşykdy. Allah şükür batyram wepat bolanyny aýtman taklandy. Ýöged berdi bir hili süňňysydan ýaly bir ýerde özüne rahatlygyň bolmajakdygyny ýüregi bilen duýdy. Ol ýedil diýizge geçir gapdaryny oturan doganynyň ýüzüne çiňelip seretdi. Onuň beýle etmegi bir käse çaý içip ýoly düşürligi magna diýdi. Ýöged berdi şeperlilerin çaýly käseni tutdy. Hagelinden tüpeňini aýyrman taklady. Ol ýöňüne goýulan demli çaýyny ýarpylap ýetişmänkä, Gozanyň uly ogly Aman Gök içi-içikde peýda boldy. Owa Keppan Guljagadan atlylar döküldi diýip kakadan habar berdi. Ýöged berdiňiň ýüregine galawaply garalaşdy, syr bildirmezlige çalyşdy. Ol doganyny üm bilen daşarçyk diýip işaret etdi. Dogany joganyň içinde daňylyg duran atlaryň ýanyny gapbardy. Tüpeňiniň agdyna okturdy. Ýöged berdiňiň atynyň zylygyny gaňtaryp çeksin dartdy. Ol daş kapyda görünen ýöged berdi gaýgyrdy. "Tez bol, atlan." Ýöged berdi aňardan gelişine zylygy gaňtaryly duran atyň üstüne böküp minidi, gaýrylygyny tarap aty ýüdüň tally. Şo wagtda da iňçejik todany ýyza galyp dorat gözden itdi. Kogular ýöged berdiňini gola salyp bilmejekdiklerini gözler ýeten soň tez ýögürüp geldiler. Aman Gök ýögedgülüni jogönli haýatyň günnäwür ýanynaky açyklykda üýşürilip goýulan arpa haramanynyň desleriniň arasyna bukup ýetişdi. Atlylaryň öňüne düşüp gelen Keppan Guljagad atyň üstünde ýanynra oturup, "Bir kaka, hany bir daşarçyk" diýip Gozany daş kapa çagyrdy. Pirnazar Gök agyr telpegini başyna geýdi. Yaraňgaç şäkmenini egine atyp daşarçykdy. Ol ýaka köýneginiň eteginden şeperini tokup, ýasy döşüni hütürdedip gaşaşdyrdy. "Gol näme gepin bar?" diýip Goza paraga seslendi. Atyň üstünde düýrüp oturan Keppan Guljagad ilki kısamlarını siňege bökşök afýaly düýrükdi. Soňra Pirnazar Gögüň sarpasyny tutup atydy gürledi. "Mehmanyň kimdi? Nir adamsydy?" diýdi. "Mehmana ýöged berdiýän bolmaly. O näme sebäbe gaçdy? Bilmedim. Maňa belli bir aýdyn zady da ýok. Edil gelip duruşlary da şu wagtdy, näme? Hiç tat. Men onu diýir tutmaly. Täze gübere sowgat etmeli." Pirnazar aga çeperini gaşynyň üstüne kölegredip, Keppan Guljagadyň ýüzüne seredip durdy. "Tutmaly? Awa tutmaly" diýip Keppan Guljagad eline gamsyny şommaltdy. Egerde ol ýylan bolup hine girse, goýrugundan tutup tartyp çykarmaly. Guş bolup asmany uçdy, ganatlaryny tartyp aşak düşürmeli. Pirnazar Goza sesini çykarmady. Keppan Guljagadam mundan artyk hemle uruşup durman gidermen boldy. Ol jogonyň içindäki mele bedegim alyp köçe çykdy. Edil şo portotda onuň kellesine bir pikir geldi. Şu bedegi hiwawatly sapar magatyma bagyş edeýin. Soňra da ýöged berdiň diýer gola salmak üçin onuň özüne salasalaýyn. Dagyň parasy ýaly göhürdüm bir garaş delil bagy bilen bir şetniň öňüne bagyryp durýandyr. Hile gadaply garpyşykda güýjüň ýeňilmedi, egilmedi bolýandyr. Gün öýleden agyp asypetel uğratdy. Keppan Guljagad üçin her sagat gymmatlydy. Ol Aşgabatdan gelen Garadumanly hemde aýyrnak atlylaryň toplumyny bolman hiwawatly sapar magtymyň howlusyny boldy. Keppan Guljagad sapar magtymyň göçkünlürek, zat üstünde jan alyp jan bermäge taýýar adamdygyny ýöňden bilýärdi. Ol şonuň üçin sapar magtymy bilen penje garyp salamlaşandan soň ara gep gurrun düşürmeýän ýanlar bilen alyp gelen syýratly mele bedeginiň zylygyny oň eline tutturdy.
Bu sana peşkeş diýdi. Bir getirilen sowgadyň aňyrsyna bir zadyň bardygyny saparmagym şo wada aňdy. Ol kişmiş ýeten şöpü wadiýlerini bilýärdi. Keppan guljaga saparmagymy bir çetere alyp çykdy. Sana uýmuş wadiýdi. Saparmagym adat keşfini ütgütmän, oň aýdymlaryny diňläp, özüne ne heýdýümsiň tabşyrjakdy bilenem gylyklanmady. Padşah döwründe kiçi çiğin bilen polisiýa gurlugyna giden Keppan guljaga bolsa, ýene de sözüne neşe berip urdy. Yumuş ýeňiller ýöne bayragy has önjüýli. Bir saýlama bedew, bir tüpeň. Olaň üstünde de 10.000 manat Nikolay puly. Adam däl köpem däl, şular. Balkownik wady diýip, ümmüle gara dumandyny gürkezdi. Ne eýlýümiş. Saparmagymyň äheňinden her neleň ýogy ýumuş bolsa da, syňanyşyp görmäge taýýardygyny aňladýady. Ol pezlik murtlaryny ýolara getirip buruşturdy. Bu onuň adatça özüni ýumşa taýýarlaýanyň alamatydy. Keppan guljaga gepi artyk süýündirmän ýetaty gurrun geçdi. Maňa gaýdyşlaryna görä Aşgabatdan Sowet komissarlarynyň biri gaçyp gaýdypdyr. Ine bir şonu gola salmaly, özüm diýir tutmaly. Kim ol? Diýip saparmagym gylyklandy. Aşgabatdaky Türkmen Milli Gyzyl Gwardiýa tarýadynyň komandiri Kulyf bolmaly. Kulyf? Diýip saparmagym aşağı doğduğunu diýişle pikirlenip durdy. Onu gödüňüne getirjek bolup salışdy. Syňanyşyp göreýin diýip, ol ýumuşy boyun aldy. Saparmagym 10.000 manada agdan suwjurdyp, göçkünni bir bady howalyga baryp gitdi. Ol bu wagt birini el. Eýsem 10 adamyň gorny arkasyna baglap getirmeli diýselerem, ýyly çekiljek däldi. Saparmagym Keppan guljagadyň bir ýözüni gapsyndaky äpet uly güzüm agazynyň aşagyna rezelenip ýadyran hal şoňusyna alyp bardy. Oraya peslu atlap ikişe oturup gurrun ettiler. Saparmagym aguty ýaly. Ola salmara agyna gözükdirilmegi talap etdi. Keppan guljaga ýanyňky adamlaryň birinden ýözgösüni deslap, Kulyfyň nirdedigini bilip gelmek üçin ýylar arasyna bosturup goýberdi. Olaň kimsi ýytymal gözleýänden bolup, kimsi boynundan beýdewlet kädesini atyp, geday gedýänden bolup, oba gapyma gap aýryp başladylar. Saparmagym Keppan guljagadan soramaly bilmer zatlaryny anyklap, galan ýurlaşlary bilen ona muratdy. Şondan soň ol güzümüň aşagyny töwereklerini kimsiz suwladyp süperip, şo ýerde akşam geçirdi. Odurly täýärler bilen dudak gurmagyň pikir kultemlerini söýledi. Bir nazar goýugyň jan köýür garnaşy bolsa, men oň ýanyna baryp, "Sen ýygyňdan pir nazar kakam ýerdi" diýip aýdaýsam ne hil bolarka? Menden öň hakykatdanam goja onuň ýygynyň ogruny ýa-da başga birini ýeberäýän bolsa näme? Ýok, beýahtywarly ýollar. Başga ýol altarmaly. Sowet häkimetine jan tenilen berilen adamyň ýüregine ýakyn barýan ýol tapmaly. Her edip pedip edip, oň ananyna girmek başarmaly. Ýöne nädip? Saparmagym ýary gijere senni bag bakçaly howurtyň içini iki ýana gezmedip geçirdi. Pikirlerini ölçerdi, döktü, degişirdi. Ol belli bir pikirin süýsezini boğup bilmän, lejigen göwretini düşüň üstüne goýberdi. Goşga ýatsagy üst-üstüne goýup gyşardy. Dagyň jany ýakymda terin howasyna ilkin meýmirep, soňra süýzi ukasymat tuldy. Emma sehel wagt geçenden soň laňa ýeriniň galdy. Öz başyna hamrap başlady. Dogrudanam. Bir işi inim uragyň kömegile bitirip bilerin. Şu bedewiň nowtasyny oň eline bersem, o büýümşi ikirjiňlen bitirer diýip oýlandy. Daň atanyna ol dogany urazmagytym bilen bu hakda oturup ýene gany gurrun etdi. Keppan guljagadyň ýögel berdiğiniň nirdedigini bilmek üçin ýylat arasyna bosturup goýberen jantylarynyň biri, ertesi günüň ýaňy şeti gören wagtlarda duranyp geldi. Ol ýögel berdiğiniň garahanly ýeke ýigit mosok goturyň öýündigini habar berdi. Biýigidin getiren habary Saparmagymyň işini epesli ýeňilleşdirdi. Sebäbi mosok gotur, tejennäki milli atyryatdy. Oraz magtym bile gullukda bolupdy. Ondan bol bir kun munun tejeni goramagy, oraz magtym bilen egnegine berip gatnaşypdy. Keppan guljaga bilen gara dumanly ýola düşjek wagty. Saparmagym olar bilen ýene de bir gedek sünnaky görün etdi. Onuň telpegidir doanyny dolap getirip beraýsek näme bolmazmyka? Bu gedek gara duman saklanyp bilmedi. Şoň barmagyna tiken urdursaňyz-da, biziň şertimiz bozulýar.
Onun sözünü de hal yokorky top yatan dağın gysby geçerlerinde 7 paştyň bilen birlikde görene göz edip başa gatyrıp goýlarsyň. Diri diňe dir tutup getirmeli. Beber ikinji bir şerti. Egerde özüň ele düşdüň ýa-da ok degip gepat bolsaň, seni bir diýberen näler? Elbetde, diýip saparmagytym alaşdy. Keppan guljagaddagy bar meselen lalaşky şöýde gedenlerinden soň, otly ýylyň gara dumanlygyny aşyba uratmak üçin Kaka stansiýasyna tarap ýola düşdiler. Ýer ikinji şemeleri bolunny at ýaraw üpçün 2 adam dağ için näki Hiwabat owasynyň çykyp gaýrylygyna tarap atlaryň sebäpçide ulady. Olar şo gidişlerine halçyngan owasynyň içi bilen geçip gaýry günnäge tarap gönükdiler. Şol atlylar gören adamlary olaň bir meňdeş egin eşik geýmegi ýa-da eginleriniň tüpeňli bolmagy geňirgendirmän. Eýsem olaryň bir alman 2 bölün ýaly bir-birine meňdeşdirgen alyrdy. İkatly şo gaýdyşyna garanky düşüp göz baglanyna garahanly mosok goturyň gapsyna gelip atyň zylogyny çekdiler. Mosok gotur zylog tutup mihmanlaryny garşarly. Olara atdan düşüp öýe girmeklerini mürahat etdi. Biz alňysak diýip saparmagytym söz gedegini öz aldy. Olatyň üstüne oturan ýerinden aşagyrak egilip sözüni doňlady. Ýurt bulaşdy. Tezende bolan çykdy. Inim urad ýaralanypdyr. Onuň üstüne her güni hywa abadymyda gara giýimlileriň atlylar dökülip oradan tapýarlar. Günne orada gün matarda gitmäge ýol ýok. Ýurt bir kada gelýänçe ilerik dağın güneş tarapına aşmak gerekdiğin maslahatı geldik. İnnem ayça kabarmy diňle. Sen orada ýurlaş bolup bir 30-40 gün eýranyna bile bolmagy isleň. Siz araçakdan aňra aşyryp gaýtjak. Ýok, biziň geňeşimize goşulmar diýseňdi. Onda sen tag bir salamat ýola düşjek. Mosok gotur atyň zylogyny tutup duruşyna agyr goýubatdy. Agwat pikirlenip durandan soň sapar magtymyň özüne soraw berdi. Ýa-ni ikinji wagty topar atly tark bolup 2 tane atlyny kopup gaýralygyny doňuz çeşme tarap geçdiler. Şo gaçan atlylar size dersiňiz zäherne. Ýok, biz derlip urazmagyny jogap berdi. Garaşylman nurka gelen mihmanlar mosok goturyň kalbyna bir giden agdar düňderdi etdi. Olar wagt dodugyny işläp durdy. Men bir öýe girip çykaýyn. Öýde mihmanım bar. Bu hakda oňa da bir geňeşeýin idi. Mosok gotur öýde köp egilenmedi. Daş kapağı çykyp öýe girmegi mürahat etdi. Taparmagtym atdan düşmeli boldy. Ol atdan düşüp çylagy dogany oralmagtym geline berdi. Öýe girdi. Nepýa sıranyň ışıgyna gözleri öwrenişýänçe iç ýeşikde söýresem bolup durdy. Gözleri biraz ışıgy öwrenişinden soň boldy. Mosok goturyň mihmany bilen görüşdi. Egenler teredelep duran bigit bilen görüşende taparmagtymyň gollary salaja titrep gitdi. Gürläne de tezi salaja endirep çykdy. Onuň öwedberde göz düşenden bir hili süňe gowşap susy basyldy. Emma gara nebesiniň öňüne sadyk eziz taparmagtym keppan guljagadan wada beren 10.000 manat pul ýadyna düşende mekrem mul ýady batyrym. Her neçe bolsa ol özüniň galyp sepasyly edip howatyrlanýady. Bir ýerde uzak egilen terini okdy. Bir geňeşe gelip näme diýseňiz, inniki maslahat siziň bilenler diýip saparmagtym, özleriniň alňasanlyklaryny duýdurdy. Mosok gotur, mihmany öwez berdiğiniň bir zat aýdaryna garaşdy. Öwez berdi alňasamady. Ol oýlanyşky soraw berdi. Eýrana baryp ýyklar ýaly ýeriňiz barmy ýa-da? Vilayetden vilayata ýykmançylyk edip gün ötürmekçi bolýaňyzmy? Elbetde netip işidir. Ýükşäň alyp ertirki güne ne kısmatyň boljagyny öňünden görüp bolanak. Ýöne ýa diýildi, bir bolundan 2 bolundan 3 bolun gowy diýip öňünden aradaran görüşmi. Özüňizden başga ýene kimler bar? Özünden başga hiç kimem ýok. Şeýlemi? Diýip öwez berdi. Bir iki ýigide ilki inanjagyny, inanmajagyny bilmän ýaýdan oturdy. Dogry olary öňden içkin tanamadan olardan çekinmänam durmady. Sebäbi döwür diýsen bulaşykdy. Gwardiýa askerleriň eşigini geýip gören ýigitlere inanmany durunokdy. Sebäbi Aşgabat Soweti gowralyň wagty. Gwardiýa askerleriň ne hil güpalyk görkezden nuklerini öwez berdi unup bilen okdy. Galy berdi. Öwez berdiğiniň öz adam käçilik häsiýeti bardy. Ol sözüň, lebdiň güýjüne berkinan ýady. Öz ara ynanyşmagy adamlaryň öýlerini birleşdirýän gudratly güýç gadaplaýady.
Ol hemişe sözün gudratly güjüne bil baglap gelipdi. Ol şu gedegem öýdüň şol adatyna tabiň boldy. Olar erta akşam ýary gejeler artygyň üstü bilen eýrana geçmek maslagatyny çözüm etdiler. Erta akşam deslapky duşuk yerini mekin logosu diýip birleşdiler. Gije ýarym bolýanny tapar magtym dogany bilen garagandan çykyp atlary gönük kıbla tarap mehin logosyny nazarlap sürdüler. Erta akşam olar bellenen ýerde ögözberdi bilen mosok goturuň öňüne çykdylar. Anga ýene-de täýär sowatdan ýa diýilleri. Gaýry ýurda ayak bassak ýadyny şönne, ögözberdiň ýüregi agyryp yza berdi. Bagat şağa açdygyň ýüküniň adady muşok gotlardan has şökdürdigini şu demde duýup galdy. Ýöne ýa dolanmaga da hazat galmady. Yer bolýardy. Eýranlar beş gün olup göreli. O yer göwnümde ýokmasa. Ýene aýdymda ýögürler ýerse diýip ögözberdi içini gepletdi. Tapar magtym ýola bilet adam hökmünde ýöňden ýöredi. Aýdan bolsa urazmagtym gelýärdi. Ögözberdi bular bilen duşan portatyndan başlap elini agzyna ok sürün tapançadan aýyrmady. Ol muny ynamsazlykdan näle, şüýerlikden şeýle diýärdi. Gizanym köpetipdi. Şuglot ýeti aý tegelenip süýr depe göterilipdi. Atlylar aý aýdynlykda da ipesli ýol ýörediler. Baýrlyklaryň içine madal aralaşdylar. Araşakdan madal ileri geçenlerinden soň tapar magtym atlara agrak tyň bermek, yeňiljek iýmlemek üçin az wagt düşlemek geňeş etdi. Olar düşlediler. Tapar magtym ot ýakdy. Ögözberdi oduň ışygyna tapar magtym münüp gelýän atynyň ýoguzgulygynyň aşgabatdan münüp gelen atydygyny tanap teskinip gitdi. Ýoguzgulygyň aty. Oň özüni hiç tada düşünüp bilemok. Ögözberdiňi sowuk der bassy. Kelle doňuny ýaly boldy. Baş aýlandy. Ýüregine sowdum iňe sokulun nek çykdyldy. Edil şu pordatdy. Ögözberdi başga bir pikire münüp ýerinden tysyrap galanyny tüpeň geçdi. Mosok gotur ýere ýadyryp gitdi. Soňra iki tarapdan tapançanyň mähirde sowuk nili gedilip duran soň ögözberdi boýunyna öýdüniň uturuny boýun almaly boldy. Onuň üçin atmagy da, olaň elin sypmagy da ýagdaý bolmady. Ögözberdiňiň gollaryny arkasyna baglap, oduň ışygyna goly oturtdylar. Sizi beýle nama arsaňyz ütmänim. Ögözberdi ahmyrly hyrsyny işledi. Tapar magtym gaýnaýan gara künnüň tezine salyndaş, pökürdäp güllüdi, kelamagy görlemedi. Bir batnyksyz gülki, ögözberdiň ýüreginiň üstüne aw sepelini ýaletdi. O ýene dillerini. Atyň eýdin nätdiň? Sen özüň näme edilen bolsaň, olum şeýle dilli. Ödeminle birat dälle, oljamy dikat boldy. Ögözberdi demdi. Tapar magtymyň şylkasy gülküsi bolsa artdy. Keppan guljagadan wada beren 10.000 manat puly oň böwrüni gyzyklap, böwrüni mökdürýärdi. Ögözberdi öýdüniň gapyl galyna gynandy. Ýöne ol ögözgulan näme diýip köp oýlandy. Durmuşyň uly joşkunla gaýnap taşýan şo günlerini türkmen topragynyň üstünde gadaply töwüşi diýdi. Türkmen topragy Allah bir bişen nar ýaly köplen gözüne üýtgeşik bir zat bolup görünýärdi. Olaň agzyny tuýjy diýdi. Şeýle adamlaryň biri de gara dumanyň öýdüdi. Ol Peterburgda harby uçuruşda okan wagtlaryna da paşa hökümetine göpalyk duýgusy bilen ýaşaýan ýaly bolsa da, onuň ganynyň goý bölegini zakas we ýerwiş eýe bolmak duýgusy sinipdi. Ýöne bu maksadyna ýetmek üçin ente gadaply bäsleşleriň en şemeziniň eginini basyp, olaň duşundan geçmeligini bilýärdi. Şonuň üçin hem ol özüniň hereketleriň hemmesini başardygyndan şo maksada ýetmekligi tabin edýärdi. Durmuşda gabat gelýän mümkinçilikleriň birini typdyrman peýdarlanýardy. Gara dumanly pitneden soň ilki hökümdar Funtikowyň, soňra kapitan James'in ynamyna has puta gelmek üçin hut gor depeleýän ýaly boldy. Sar tarapa ýalyn bolup sabrady. Ol hökümdar Funtikow haýyr meselelerini çözmek gerek diýip agly getse, ol şo wada bütün düýrme bilen şo ýumuşy bitirmek uğruna çykdy. Funtikowyň oňa buýran ilkinji ýumuşy yerli latdan goşun üçin adam toplamak boldy. Gara dumanly buýrugy bitirmek üçin derrew töwerekdäki goly ogur aýlan çykdy. Bitnäniň ýanyna Sowetliň jeda bermeginden elin saptyran ülpeti Seyit Huzanyň tagallasy bilen gara dumanly uruşa bir ýaşalan adamy urutmagy hötdünden geldi. Bu bolsa Stasiýa komitetining başlygyny Funtikowyň öňünde, onuň abyryny öňküden äşkär belinde götürdi. Üstünlük onuň biraz
yelegini hüzörtmänem durmady. Gara dumanly ýöged berdiğini golataların tamasy bilen gowuşut kaka debitlerine bolup geldi. Onun häzir bugün ýa ýertir ýöged berdiğini golatalynyp, onun şu ýere getiriljekdigi barada ynamy güýçlendi. Şoň üçin bir möhüm habar kapitan James getirmek manet köpdi. Olar bilen ýöged berdiğini golatalan pursady, funt köpüň onu öldürtmek mümkin. Şundan ýaga bolmak üçin James habardar edip, onun anamına has puta girmekligi güdüňini tutupdy. İkinci manid has şok gördü. Durmuşun sılşarımly kötel ýollary, böktürlüp togulanyp akýan joşkunun akymy gara dumanlyny kän bir elejir etmärni. Dogurtly elpeş-elpeli az görüpdi. Gadaply garpyşyklary, sılşarlyň beýatleşlik goýunlaryny başyndan köp geçirmek bolupdy. Ýöne ol hemişe ýög hakyna ýetişip bilýän adam hökmünden orta çykypdy. Dogurtly ýödüne göwün ýetýän adamdy. Emma hökümdar funt köpüň bitnäň öň ýanyna geçiren gizlin maslahatlaryny birini İngiliz isarty James'in gatnaşyp, şonu onu komissar Kulüýüfden has pes tutup görlemegi gara dumanlynyň tutuş bagry ökünni ýalyna sabardan ýalypdy. Ol şonu ýödüniň kemsedilmegine gaty gynanypdy. Gara dumanly Rus paşasynyň harby uçurşlarynyn birine tälim bolan polkovnik şeýini harby hünärli adamdy. Ol paşa goşunyň ataryna durup Kawkazda türklere garşy uruşa gatnaşan harby adam. Kulüýüf kim? Daýhan ogly. 10 ay peýleçilikde bolup gelen oba ýygy. Bar bolna şu. Emma şonu da kapitan James onu ýelýetmek bir beren şah edip goýdy. Gara dumanly şo kemtedici töre eşitenden soň bu gepiň aşagydan çykmak üçin köp oýlandy. Şu portretde ol ýöged berdiğiniň goly salynmagyny, ýödüniň geden tagallatynyň uly bolundygyny James'in bilmegini istedi. Hut şonuň üçin James ýöged berdiğiniň şu günýa erte tutulup getiriljekdigini aýtmagy galyňatady. Ýene bir pähimde ol bu hakda habar bermese, Funtykowyň hiç kime duýdurman ýöged berdiğini attyryp goýbermegem bolup biljek zatdy. Egerde ol şeýle ýok diýse ýüdüraýsa, onda gara dumanly kimiň ýaprakdygyny, kimiň tütünligini James'e nädip suwd edip bilerdi. Maklasy şu portretde barokda iki towşany urmagy ýüregini dutdy. Gara dumanly oýlanyny pikirlenip gördü. James'e ýöged berdiğiniň ýöne bir getiriljekdigini aýtmaýyn. Basla ýeterlikdir. Funtykowyň gizlinlikde ýöged berdiğin ýoklamak üçin iş görýändigini onuň üstüne goşbaýdyn. İngiliz ýödüne garşy dilli uşuklugyň ýa-da ýödünden bir işin gizlinlikde ediljek bolýanyny aňsa, olaňa asla bir fark garap bilmez. Aslynda diplomatiýa agentura gullugy gizlin sırlary aňtap tapyp, on garşyna gizlinlikde de şäri görmekden barada ahyry. Olar sapyşdylar, çeýneşdiler, gara dumanyny öz üçin ýaşamak, işlemek ýeňil bolar diýip oýlandy. Bilen haýt edip ýören işimiz lewde göräýdilýär. Töwekkelçilik etmeli. Töwekkelçilik aslynda ol üstünden ýarp sahryn. Gara dumanyny arada ünzüli ýatan soň daň atmadan epesli ýyryýandy. Ol ilki giň howlyň içinde güllüň arasyndaky iňçezik ýodajykda iki ýana gedim etdi. Soňra sowuk soýugundy. Kemsiz ukudan açyldy. Pikir durlandy. Düş ýurdurjak ýaly gara dumanly gün dogmadynyň kän ýoň Grand Hotel mihmanxanasynyň ikinji gatynda peýda boldy. James onu tutuş mahmala, dörlü reňbereng güllere çümüp oturan otogda kabul etdi. Çala zyýylgyrym, hawa polkovnik, men seni dinleýän edim. Gara dumanly meseleni kesitdiligine orta atdy. Jenap, men size onu pitnäniň başlaryň gün sowgat edip bilerini etdim. Siz Kulüýüf barada diýäňizmi? Hawa? Onu ýöz sürüýümizde goşmaly. Özde näçe salyp goşup beýlek şonça gowy. General Malesowyň işlegi şeýle. Gara dumanly Henidem James'in ähtibarsyz şüýrük güpüniň üstüne oduny goýup, öz janyny ul töwekkelligiň astyna goýýandyr diýip ähtiýat etmän durunokdy. Ol şonuň üçin James'e saraň pynhan saklanmalyk hakda elheder edip ýatlytmakçy boldy. Jenap, men siziň günsiňizi. James oňa sözüni soňratmady. Hatyrjym bol. Biziň bütün işimiz, durmuşymyz üstü basarylga sırlar dünýäsiniň gerşinde ornaşyp oturanlar. Bir. İkinciden, biz seni bar howpdan gatardan goramalygymyzy bilýänler. Gara dumanly. Ýöňde soňda kapitan James'ten şu sözleri eşitjek bolup ýördi. Ýöne bolentek bir sözleň James'iň öz hyzmatyny hödürleýän her bir adama aýdýan adat sözlerdigini bilen okdy. Jenap, ýene bir sagatdan
Eger daş garsa şu gün giyişlik, öwelberdi Kulüfi aşyp adyp gelýärler. Gör men nämeler hak deşdiýän. Ýöne säheläwmediň, oň soňuna galarsyň bu fakt. Düşünmedim. Hökümdar Funtukov onu hamirden kıl soğurunu ýar etmek üçin pynhan taýýarlyklar görýär. Meseleniň ene ödeni şüýerdi. Kapitan böwrüni dinläp durşuny barmagyny çomurtdy. Bolup biljeklat, ol baryn seni jemläp, gara dumanlyň ýüzüne şiňerlip durdy. Egerde onu alyp gelýärkäler ýolly, ýok ýollatmazlar. Sebäbi men Kulüfüň ödüni dir tutup getirene bir bedawat, täzece tüpeňimde 10.000 manat pul baýrak belläp gaýtdym. Şu zatlar almak üçin onu aşgybada dir alyp gererler. James gara dumanly ile hoşlaşdy. Onu mehmanhanaň daşky uly gapysyna çenini uğradyp geldi. James mehmanhanada köp eglenmedi. Ol herlin bäri howluda ödüne garaşyp duran jaňly paýtuna minni. Goşat goşulan jaňly paýtun bir hili täsin zyňyrdy bilen howludan çykdy. Aşgabatdaky meşhur Grand Hotel mehmanhanasynyň eýesiniň gyýdy Fatima Jamesiň egneşigine iýmek içmegine ýetwan boldy. Ogly mehdi Jamesy jaňly paýtun bilen şäheriň içinde barjak geljek ýerlerine ýakylp getirýärdi. Gün dowupdy. Köşelerde zanly hereket eýýän mewzur ýady. Jamesiň keýpi kökdi. Sebäbi onuň işi şogul bar ýady. Ol Britaniýa imperiýasynyň Zakaspi operasiýasyny üstünlükli geçirip biläýse, oňa general Mallesowyň mayor şiýini geçiläýmegi ähtimally. Kapitan James muňa iňçejik tama bilen pynhanlykda garaşmanan durunokdy. Jaňly paýtuny stansiýaga gelip, Stasiýa komitetiniň ştabynyň gabat garşysyna saklandy. Aşgabatda häkimiýet bitnesilen eline geçenden soň, Gazal gwardiýaçylary owalara tiňip gitdiler. Olara goranyşyň soňky pursatlaryna Sowet komissarlary şeýle buyruk beripdiler. Mejlis KK-nyň da getirnäki halçyngan owasyny Keppan guljagadan atlaryny atyşyp, doganyny halat edenden soň, nirä etçigini, nirde gelenjigini bilmän aşgaba tarap durandy. Ol giýjeli penalap, da getirin syryp gaýtdy. Şäherde henidem aýagallygyna tutluk bar ýady. Köçe çykma katarlydy. Emma ol agasy öwged berdiğiniň tapşyranlaryny berja edip, depo işçileriniň arasyndaky köre dostlarynyň kimiň amanyga galyp kimden tutulynyny bilmek üçin şähere çykdy. Ýöne, ol ýerine gwardiýaçylarynyň eşigini aýryp, onuň ýerine sada daýhan eşigini geýdi. Gaplaryndaky diýerleriň üstüne 4-5 şol saman ýükläp, saman satýan oğuny söwdegar bolup ýola çykdy. Köne tanışlarynyň ýaşaýan ýerlerine aýlanyp başlady. Şu çarşamly günlerde başga hili hereket edip boljak däldi. Meýleti şäherde köp adam tanaýady. Ol puta perdelenip gezmese, onu pitnes hökümetiň hemme ýerde timislenip ýören zantyllary derre gola aljakdylar. Mejlis aýagyna göň sarık eginine ete uzun ýedeka köýnek geýdi. Birini kendirip bile guşady. Başyna sarık açan şöwürme telpegi sümürerek atdy. Onuň ýedeka köýneginiň ýeňleri, pilçeleriniň üstleri aşyklyň etiýal galgaşyp durdy. Gün öýle şemeler bolýança, mejlis köýne tanışlarynyň kimde bolsa bir ýerini taparyn diýen tama bilen şäheriň o çetinden beýlik çetine köp aýlandy. Onuň ýükü tutuşdygyna samanam däldi. Bir tamdyr çörek günün adylyk geçmiş bady. Gün ikinde golýarny mejlis Pankinleň öňden tanış howlunyň gapysyny kakdy. Howludan hiç kim çykmady. Ol ýerinde gapyň ýokar çetine şekini berek tarkyllatdy. Ýedili şaharlykda stansiýa tarapa geçip barýan bir goja mejlisiň deňine ýetip aýak çekdi. Elindäki 4 burç panus şurasyny ýerde goýup, "Näme ýigit, samyn satýamyň?" diýdi. "Hawa" diýip mejlis gysgaça jogap berdi. Oň bilen köp gürleşe gelmedi. Mejlis henidem gapa tarap garap durdy. Gara geýimli demir ýoly işleri ýene dillerini ýigit. Piotrlaň sygyry ýokdur. Sen gowy sygyrly adam bilen gapsyna bar. Sygyr bolmasa-da Piotr'un öýde badyrly. Dip goza geçip gitdi. Mejlis mutlyllap barýan gara geýimli gojanyň gyzyndan gözüniň gyta güle garap durşuny. Badam Pankinleň maşgaratyna bile adam bolmaly pikir etdi. Ol Pankinleň sygyry ýokdur diýmek bilen, megerem maň hüşgärrak gollajak bolmasa gerek. Ýöne onuň Piotr'un öýde badyr diýmegi beýman bolmaly. Maňa Piotr'un tutulmanyny habar beren bolmaly. Howlun gapsa açyldy. Onu Pankiniň öýde açdy. Mejlis şaraja başyny eýip oňa salam berdi. Şu gün deponyň işçileri
ikinci çemelerini şäher gonamçylygyna frontdan getirilen jehetler zaýlamagy üçýekler. Şoňa seňem gelmegiň gerek diýdi. Ol şeýle diýip meýlese demir ýol işçileriniň görüýte geýýän bir la eşigini berdi. Ol oňa gonamçylyk aýdaňda şeşikleri geýip gaýt diýip tapşyrdy. Ýolly-da sonra gide golaýdy. Şu at görkezersiň. Özüňem parawozda peç ýakýan şol işleýän ýerdiň diýdi. Gülmadal aşaktallan boldy. Gızgın howur henizlerim ýüregim urýady. Haýhydyr bir gorky üstüne agynyp gelýän ýaly ýüregim ysyrýady. Köşelerde adam gat helçeňdi. Öňküler ýaly alaksap, kankap, kire üçin aýygyp ýören jaňly paýtundlarym görünokdy. Sololukdy. Döwrüň juda gadaply şu günlerindäki bir sololuk meýlit üçin kemem däldi. Meýlit gonamçylygy ödeglerden gijirek geldi. Ol gelenne udyýyn çukuryň içindäki iki adamyň biri eginden aşyryp öl toprag ýokardyň ýady. Beýleki bir bolsa, şunnakay bir da takdy gurrun berýärdi. Dostlar, birini bardady baştan başlamaly bolduk. Öň hökümetimiz erkinligimiz wady. Goşunymyz goragymyz wady. Indi bolda hiç dadymyz ýok. Hatda biz işçi dogany ulutdukda, özümiziň aramyzdaky öň kıra aýdaşlygymyzy da gollan giderdik. Bugün biziň ýytyarymyzda diňe üzülmedik umydymyz bilen gursakda dapdyran hujumymyz bar. Pankin çukuryň daşgarasyna duran ýerine gurrun arasyny üzmän onu aňralyp gitdi. İlkinji adımlaryny çağı da büdürüýär. Käte-käte ýykylar ýarym. Emma ol büdüremler ýykylyp sürüşmeler çağan uly ýigit çykmagyny ýokdap bilen owahyry. Meýlis bir ýere gelende bir da geňärli. Adatça gonamçylygy adam jaýlamagy gerenlerini. Adamlaryň ýüzi saryk. Süňňi gurşun ýal agyr bolýandy göli. Näme üçindir bir ýerdäki adamlarda gamgynyk duýulan okka diýip içine gepletdi. Ýöne ol bir ýere pitneçileriň Staşy komitetiniň betnişan ýüdüniň gara perdeden syparmak üçin ýörüýte jemlenenini düşündi. Sebäbi meýlis, uruşda ölenleriň getirilen jehetlerini jaýlamak üçin gonamçylygy üç adamdan köp bolup barmalylar. Ýat mitini geçirmeliler diýip pitneçi hökümetiň başdany Funtikovun ýörüýte buyruk berenini eşdipdi. Ýa-da bir ýere gelen işçileriň sany bolsa ondan hem geçýärdi. Munyň öz aslyny tutluga aýratyn zor salýan pitneçi hökümeti ähkirmeli etmekdi. Galar ikinli bolunny köpçüligiň bir çetinde Pankiniň aýarynyň daşgynrak garnaşy Arakor Zverov peýda boldy. Ol iki ýana çaýkanyp doğrudan aýak üstünde durýardy. Zverov aslynda şeýkeniň içäişlikdäki ýakyn ýoldaşy. Sırarşyan dostlarynyň biridi. Demir ýol işçileri onu halamaýadylar. Sırly zatlar onu bildirmejek bolup sarşýadylar. Zverov gelse-de bir ýerde ona hiç kim ýüz bermedi. Ol aslynda bir ýere gelende ýödüne bir stakanjyk şerap hödürlerler öýüp gelipdi. Emma ona hiç kim barmasyňam diýmedi. Ol bir ýerde köpeglenmedi. Öylesine gömmeýän ýekesiz medisene diýip hüngürdäp aňyr geçip gitdi. Zverowyň bir ýerde peýda bolmagyna hay diýmän, beýlekim şeýkeniň şu ýere geljekdigini aňlady ýady. Muňa Pankin nagy gowtuşunýady. Gonamçylygyň içinde 5-6 ýerde adamlar jemlenip frontdan getirilen jehetler jaýlaýadylar. Pop Travkin bolsa, şolaň her biriniň ýanyna baryp ilki çokunup, soňra özüniň köşeşdirji söýlerini aýdyp geçip gidýärdi. Pop Travkin Pankin nagynyň ýanyna ýön gelip gidipdi. Pankin nagy garankatlyşýança işlemeli boldular. Olar ýölleriniň içinden ışýan adamlary bilen ýölgümüň üstüne hatara goýulan tabytlary çukura saldylar. Soňra tabutlyň ýokarky bölegine aýryp, içindäki prezent böleklerine dolanan tüpeňleri emaý bilen şakyrdatman çykaryp aldylar. Her tabutdan 10 tüpeň bilen 2000 ok çykardylar. Şol tüpeňler oklary arabalaryň üstüne prezent böleklerini dolap goýdular. Haçanla çukuryň içinde tabutlar açylyp, olaň içinden hem adam jehetlerini derek ok yaragy çykanyna meýlis bir hili boldy. Ýendi ýürüp gitdi. Agdynyň içine däg atyran ýaly boldy. Ýenjikleriniň yskyny gaçdy. Gowlasyny götermejek boldy. Ol tir ödündirdi. Bir her halla daýhan sagat bolýar diýip içine gepletdi. Pankin nagy işi boşadylan tabutlaryň üstüne öl topragy eňterzek kulturkalar. Zverov anha ýene de bir ýerden çykda duruverdi. Ol lülpiyan bolsa şu ýerde jaýlanan jehetlerden näme üçindir başyna aýlap, ýüregiňi agdyr düňdüre diýen ýity ýytyň ýokdugyny aýdyp, Pankine ýegenip başlady. Pankin onu
Sen gaty adapsyň, öňe gitdi, ýatyp diýensiň allydy. Onu özükdüreti gelmedi. Zverev onuň aýdýanlaryny ünten bermedi. Ol çilimini burusadyp durşuna bir ýerdäki edilýän zatlaryň hemmesine mümkürlik güle garaýady. Bitnes hökümetiň aňtaw işleriniň adamsy Şeýkiniň gelene garaşýady. Zverev ýaşan ömrüniň köpsini lülpiýanlykda geçiren biýgüs adam bolan soň, depo işçiler ondan çekinmänen durmakdylar. Sebäbi ol goýuny yerbedi, azyn tüýjüni heljerjek bolup durýan adam däldi. Ol häzir lorkullap agyrýan beýnetine agram salyp köp zady düň şöwüne düjek bolup ejir baryn çekýärdi. Emma onuň nurbotu gutoran beýneti hiç bir zat uzak saklap bilenokdy. Pankin dagy bari işi bir ýol etdik diýip ýola düşýek wagtlary, ýygyny iki sany ýaragly adam tirkäp Şeýkin geldi. Olaňdan gelişine de hem durup, "Sen näme hökümdar Funtikyň ýas mitini geçirmege gadagan edenini bileňdi okmy?" diýdi. Madarlyň baş uzunyna gyýjyk haş şekilli agaçlar dikip duran adamlar Şeýkiniň aýdan sözüni ünten bermediler. Bu orta onuň gaharyny getirdi. Onuň hatam adamly gürledi. "Men ýap-ýaňyjy, jaýran jehetlerden soramok, sizden soraýan. Hökümdar Funtikyw, üç adamdan köp bolup gonamçylyga jemlenmeli däldiň soň, siz oňa tabin bolmak isläňiz okmy?" Adamlar seslerini çıkarman Şeýkiniň ýüzüne gadap bilen aralyp durdular. Şeýkiniň edil iki adım gapdalyna duran Marozow atuda ses veren paragat gürledi. "Sen Şeýkin, haýdyr bir bolgusuzly buyrug ýatlap, nähä kowsula düşýän. Anha ýap-ýaňyjy öl toprağa garlyny şol adamlar. Sizin hökümetiňizi goramak üçin öz janlaryny gurban etdiler. Indi siz bolsa, her birine paragat ýatyň diýmeň ýerine, olaň iň soňkuja ýatlyk dabaratyny da gadagan edýäňiz. Ýöňüňiz oýlanyp görüň. Sen ölülerse ýok Şeýkin." Şeýkin aç arslyn ýal topulup, goja maşinistyň ýakadan toglap tutdy. Soňra onu güýjüniň baryndan itip goýberdi. Marozow tüýdürilip gitdi. Barıp madarlaryň biriniň öl toplagyny uzaklady. Adamlar rehimsiz Şeýkiniň üstüne topuldylar. Bardadyň bulaşyp barýanyna göz ýeten Pankin adamlaryň arasyna düşdi. "Taklanyň. Hökümetiň buyruguna tabin bolmak gerek. Ýörüň birden saltyrak gideliň" diýip ýollaşlaryny duýduruş berdi. Pankin öl madary uzaklap ýatan Marozowy meylit bilen götürüp, jeset getirilen ýeki at goşunyň arabanyň biriniň üstüne oturtdylar. Işçiler Pankiniň aýdanlaryny dereg düşündiler. Ora güýmen gonamçylykdan çykyp gitmek bilen boldular. Pankin ýöňdäki arabanyň gapdalyny ýürep barýan meýlisi, arabanyň üstündäki ýaraglary ähtibar ýerde gizlemegi tapşyrdy. Meýlis arabany 10 megliň şäheriň günorta çetine ýerleşýän suw degirmeniniň howlusyna tarap alyp gitdi. Ok ýaragy şo ýerde gizlep goýdy. James ulak günüň ýadygulundan soň süýzi uka gitdi. Ol özüniň galagoply ýaşaýyşy derarly mehriban enesi, dogduk mekany, hatda 30 ýaşdan geçen gelinlik hakda pikir etmädi. Sygyryň dili ýaly böle kagaza salamaty ýazyp ony öýlerini uratmagy wagt tapman aýlary katarlap duşuny geçirip ýördi. James ýatan wagty süýji düýüşleri görýärdi. Ol häzirem gelinliginden gelin hat okuýardy. "Jim, men seni begenrip biljek habara ýazmadym. Men bir ýyl munun bir harby gullukça durmuşa çykdym. Biziň oglumyz boldy. Onuň adyny James takdyk. Sen muny biýe paly kataplawan bilersiň. Emma pehemiň aýransaň görüp meni ýazgarmarsyň." Edil şo wagt krawadyň gapdalyna goýulan telefon aparaty şaňgyrdap ýiti ses bilen zyňgyrdap başlady. Telefonyň bimahal çak urulup özüniň bimada edenleri üçin James darykmady. Ol muny öz galagoply durmuşyndaky adaty bolmaly zat diýip kabul etdi. Zakaspiniň etaty bölegini, Sowetlaryň dargadylyp häkimiýetiň pitneçileriň eline geçmegi bilen İngiliz işaraty Jamesiň iş köperipdi. Ol Zakaspide täze dolanýan aparatyny özüne bähwitli adamlardan düzmek üçin şu günler belli beter oda köze düşýärdi. James häzirki jaň eden adam hem şu töwerekleriň adamlarynyň biridir diýip oýlandy. Emma ol telefon trubkasyny gulagyna getiren etsene general Mallissonyň ýöňden tanyş edini eşitdi. General trubkasyny töz sorgudan başlady. "Jim, sen meni nähil täzirikli begendirmekçi?" James özünden Magtymulhan hakda sorulýan öýdüp gürrüň ähäňini şol urugy işaretdi. "Bir sagat mundan ýoň, şonuň ýanyna geldim. Magtymulhan men teklimi salgyma çapma taplady. Türkmenler sady halk bolsalardy. Olar hiç wagt İngiliz gelmişekleriň
saylap beren hanyny kabul etmediler. Olar ýaly hanyň sözüne gulak asmadylar. Sözü alga alınmaýanynam han bolmaz diýe. General Malleson James'ten nägele boldy. Ol bu gerek onun Magtymul hany öýleriniň geljekki taýlançylykly işlerine darkaş edip bilmeýänligi üçin näle. Edim töwerekde bolan hadiselere yeterlik ünüsli garamaýanlygy üçin nägele boldy. Kapitan maňa Markov tagynyň bär tarapyna oturup, onuň aňar tarapynyň bolýan zatlar görmek başardyar o. Sana burnuň aşagynaky zatlary görmek başartmaýar. Günäkär general. Elbetde günäkär, anaýt. Edil şu tagat döwget berdi kulüp bardy näme bilýän. James geplep bilmedi. Geplesi yalan sözlemeli. Ol guroksu ýuwdunyp boňdy. Kimedir birine gahar geldi. Onu ýanşa Mallesonuň haýwatly sesi trupka ýaň berip gitdi. Kapitan, harbi agentura gulluğundaky adamlar oturkady, ýatyrkady. Hatda ölünni de gözleri asyk, gulortlar töwerege diň salyp durmalylar. Şeýle diýip general sözüniň uğruny tutdy. Şondan soň onuň sesi asudyra geçdirildi. Sen maňa ýögedberdi kulüp barada hiç zat aýtman gelýän. Men ol diýip James bir zatlar aýtmak söýlemä general onu gürletmedi. Sen köjän şeý geçirýän kapitan. Bir sagat mundan öň onu Aşgabatyň komissarlar türmesine getirip tıktılar. Kulüp artyň üstü bilen Eýrana geçmekçi bolandy. Biz onu tergetden geçen ýerine tutmakçydyk. Emma kulüpüň ýanyndaky ýoldaşlary mezhepsizlik edip, gapyrlykda onuň golaýagyny sarap Huntikov tapşyrdylar. Huntikov hut şu komissar kulüpüň ýanyna bolmaly. Özü onu şemin tap ýoklamaň uruna bolmaly. Eşitýärmi, kapitan? Hawa eşitýän. Kulüpü öldüräýmesinler. Sen şu minutdan başlap onu öz kontrolüň al. Oň hut özüň kelläň bola jogap bererdin. O bile gerek adam. Egerde Zakasp fronty Aşgabady ýakynlap, şäher bolşewik goşunynyň eline geçerli bolsa, ýa-da kulüpü şu ýerde saklamak kyn düşde onu bärik maşady bererdin. Işin gidişi bardy maňa ýygy-ýygydan habar berip dur. Şu ýerde telefon gepleşiginiň arat ketildi. James trupkany jaýyna goýup çuňur oýa batdy. Mallesonuň Zakaspyda menden başgadan anışýan adamy bar bolmaly. Ol maşatda oturan ýerinden birdäki bolýan zatlar bilip dur. Ol süpürdatdy. Gara dumanydan da nägile boldy. Emma onuň pikiri kulüpden dow gitmedi. General Mallesonuň näme sebäbi görä kulüpe şeýle uly ähmiýet berýändiginiň manysyna töwerekli düşünjek boldy. Olaň bir gezek generalyň agzyndan eşiten sözüni ýatlady. Zakaspyda iki tane göze dolu bir töw adam bar. Olaň biri Magtymul han. Beýleksiýon sowietlerde milli işler boýunça halk komissary bolup işlän öwelberdi kulüp. Bekisiniň aýyna ady bir türkmen eýerýä. Olaň sözlerine gulak asýar. Zakaspynyň totuş durkuny doğruluğunu kellesine sığdırıp bilecek başka bir adama gözümde şonok. Elizhan diyecekmi? Ol boynunun bir dövlük kâdesini atıp, 5 tane tüpen ver, 5 oynam ok ver deyip, el serip yörünü geday. Orası yerdar diyecekmi? Kövök. Öz halkının düğün kuvunu, şuun kuvunu, yer hakta aradalı pikirlerin kellesinde de yok. Eger de oştu atlan manisine yağıştan yamanın düşünün olsa, köşüdäki türkmen milli folkuna erke diýen wagt onu azda kendi peýdalanıp bilirdi. Onu dargatdy. Kapitan James, General Mallesonuň aýdanlarynyň hemmesini öz ýanyna makulludy. Ol generalyň pikir ýögrüminiň mendiliň juda giňligine geň aldy. Özüne şeýle üşüň kemterdigine gynandy. Zakaspynyň şu günlerinde bütün halka ýygyna erdip bilýän täsirli adamyň bolmadygy. Ilkinji nowatda Zakaspyda uruş şereketlerini alıp barmagy sırjymlaşdyrýardy. Goşuna gerek boljak adamyň esaat köplügini yerli latdan jemlemeden, keseden goşuny getirip ýeňişganyp bolmajakdygyny general gowulýar. Ýa-da yerli lat bilen Stawski komitetiniň arasynyň üdüňe aňşyman duranok. Mallesonuň pikirine görä, Demirgalyk Kawkazdan general Denikiniň iýerýän asany goşuny bilen Zakaspyda uruş şereketlerini uda galyp barmak asla mümkin näl. James özleriniň Zakaspyda saklayan çaklanrak goşunyny bolsa, bir de esasan uruşma üçin näle. Edem özleriniň türkmen toprağynyň üstüne ýakydatlary syryp siperip taalamakda päsgelçilik bermedligi üçin saklaýanyny bilýärdi. Uruş şereketleri üçin bolsa,
Öýdleriniň eminiriz derejede az mukdarda goşun berýänliklerini bilýärdi. Tutuş bir halka ýygyna ýerdip biljek Serdar görnýär edi. Näme üçin gerek ekenini James için gepletdi. Aşgabatda bolýan gizlin zatlary maşatda oturan ýerine bilip durmak general Malles onu başardy. Diýmeli, oň bir ýerde ähtibar hyzmatkary bar. O kim bolup biler? Gara dumanlymyka? Ýok. O men bilen baglanyşykda durýar. Kimde bolsa Stasiýa komitetiniň şeýlerinden biri bolmaly. Fitnes hökümetiň maliýe ministri Ter Myktyşmyka? Ähtimal daşary işler ministri Graf Dorrerdir. Bir de tütenli bolmalylar. Aşgabatda bolýan gizlin hereketler hakda men iýergen maglumatlarymy deriňep deňeşdirip görmek üçin general başga bir ähtibarly hyzmatkary ellekleşdiren bolmaly. Näçe pikirlense James generalyň Aşgabatdan haýdy çeşmeň üstünden operasiw ýagdaýda anyk maglumaty tutup alýanyny bilip bilmedi. Edil şu purdatda kapitan James'in gözüniň öňünde Fitnes hökümetiň başlygy Funtikovun gapsyny oturan iş dolanryjy görmegi ýewa peýda boldy. Ýöne James onu häzirki pikirde oturan zatlar bilen baglamady. James salatynyk bilen telefonu ýapyşdy. Komissarlar türmesiniň baş gödäwçisi Makarenko ile görleşdi. Onun tiýatry Kuliýew hakda sorady. Makarenko Kuliýewiň bir sagat mundan öň getirileni aýtdy. James Makarenko kesitli görkezme berdi. Kuliýew duşga taýýarly. Ödem gow şertlerde bolsun, men häzir barýan. Ol aňyrdan aýdyljak jogaby da garaşman, trubkany ýerine gülçiledip goýdy. Ýa-da şu portretde kapitan James'in ýadyna gara dumany düşdi. Kuliýewiň şäheri getirilen wagty maňa habar etgin diýip tapşyrdypdym. Emma ol şu ýerde de özüniň tebiigi mehsepsizligini etdi diýen. General Malleson türkmenleri häsiýetlenlerini. Olar bardadyň ölçegini kagaza sırşaran diplomatik katlaň ölçegi bilen näle? Eýsem sözüň lewziň ölçegi alýandyr. Türkmen ağırlamadam, ağırlan halamadam. Ağırlattın mı? Ondan on şün dünyada sen yok kasabınlasın. Aranışta ölün. Sen bilen o adı soğurmalı olsa da götüğün çekilmez diyedi ölün. James, bu ad Türkmen nip kara dumanlığını gözüne tutuyordu. Ol, korkmasa yüperin üstüne o adını koyup bolacak adıma değil eken nip oylunlu. Ondan biraz göğün geçti. Kapitan durun yerinden eşiklerini giyip, Aşgabatdaky meşhur Grand Hotel mihmanhanasynyň ikinji gatyna aşak düşüp gelýär. Oň öňünden petepet gara dumanly çykdy. Kapitan James onuň bilen ýol ugruna gürleşmejek bolup, ýene ýerinde durandy. Onu öz bilen otogyna kabul etdi. James onuň gizip gelen şeýle zat diýmedi. Gara dumanly James'iň mihmanhananyň ikinji gatyna otogyna aýagyny atarna mehettel alyp gelen habaryny aýdyp başlady. Kapitan täzelik komissar Kuliýew golasalyny özüm aýtşyňy diýýäli darnagyna tiken urdurman getirildi. Gara dumanyň özüniň ingliz hojaýynyň ýüzüne ünsli garap duruşyny, onuň kalbynda bir hili galagopluk, galjaňlyk dörer etdi. Emma ol adaty bir ýöne gürrüňçülüge gulak asýan ýaly parahaçylyň golluny bermedi. James ýapýan onuň nägeli bolup duran bolsa-da, özüniň insabynyň garşyna gidip gara dumanyny inni bir uzundan magtady. Ýöňüm senden tamaguly bolansoň, büýümüştaňa tapşyrlandyr. İngiliz haýsy guşa et bermeli, haýsy guşun etini berlerini gowy bilýänler diýdi. Şondan soň gara dumanlyň göwrümi hassa giňedi. Kapitan James'e eden hyzmaty ýerine düşdi diýip hadaplady. Ol bir pehimde kapitanyň anamyna hassa puta ýermek üçin ikinji bir pehimde bolsa özüniň ýasady beýasleşi bolan hökümdar Funtikovun eginden basmak maksady bilen James'in ýüregine anamsızlyk ünsütini döredip biljek başga da bir habar aýtdy. Kuliýewi gola salyp getirtdim. Omunun ýan akbaly bilen indi ýöňüň meşgulanyň. Ondan Kuliýewiň janynyň hop astyrnadygyny aýdaýyn. Oň töweregine kasas bilen diýişini gyzap aýrynýanyň sany barka artdy. Gara dumanly jüw sagadan alyp oňa seretdi. Soňra ýüzüni galdyryp sözüniň üstüne ýetirdi. Näýäň 10 minut mundan öň hökümdar Funtikov maňa gizlin hemde kyn tapşyryk berdi. Howla gedirinje çykaryndy. Onu gaçdy diýip atyň. Men bir işte türme gödäwçisi Makarenkany günälerini idi. Men oňa bolurum diýmedim, ýogum diýmedim. James duran ýerine gordy peleýän ýaly diriň-diriň böküberdi.
Ol çalt ýörep telefon trubkasyna ýapyşdy. Türme gödegçisi Makarenko bilen ikinji gezek gürleşmek istedi. Kapitan James trubkada Funtikowyň testinleşip has sowdura düşdi. James telefonna gürleşýän adamsyny tanasa da, tanamadykdan bolup gürledi. Ol özüni Makarenko bilen gürleşýäni bolup sözüne dowam etdi. Ol esli atlap telefonyna eşitýän sözlerini gaýtarady. Kulyýy isledigçe arassa wada gezdirýäsizini. Onko durun bir kurort diýseňem boljak diýsene. James telefon gepleşiginiň şu meňziline ýetenne aňardan gürleýän adamyň sözüni böldi. Soňra ýöz aýdyp başlady. Hawa ýödüni. Aýdaly düşüp alyp barsa elbetde. Zannany da şepagatly garalýanyny ol bilýändir. James henüzem telefonyna gepleşip duranyny türme gödegçisi Makarin kadar diýip düşünýänini bolup söýledi. Siz häzir Kulyýy duşuşga taýýarlaň. Menmi? Men kapitan James. Ödem gowy şertlere taýýarlaň. Men häzir bardym. Kapitan James gepleşip bolandan aşağı doğduğunu diýişle pikir sümdi. Funtikow gara dumanlyny uradyp, öýde ýydan duranyp baran bolmaly. Kulyýy derhal ýoklamaň kulkulyna düşendigde şyn bolmaly. Ol gara dumanla tarapy gürüldi. Sen bäri gaýdaňda. Funtikow şo ýerde galypmydy? Ýol ştaby gidipdi. Ondan melgun seni uradyp öýde ýyda duranypdyr. Megerem ol ýanky işi Makarin kan üstüren amala sırjak bolan bolsa gerek diýip gara dumanly şenurdy. Ähtimal diýip James oňgullalaşdy. Soňra şeperini gara dumanlyň pawonly eginiň üstüne goýup, "Hökümdar Funtikowda hiç şeýle ähtibarlyň ýokdugyny anlam. Şoň üçin saňa İngiliz missiýasynyň adyndan Funtikowyň hereketlerini gözünden saptyrmadlyk tapşyrmakçy bolýan dedi. Gatyrjam boluň jenap diýip gara dumanly öňküsinden bir az ekellerini, köýnekleriniň eteklerinden çekişdirdi. Döşün gaýşardy peklerdi. James gara dumanla derrew komissarlar türmesine barmagy tapşyryp, öýde gysgyny ýola düşdi. Ol paýtonyň gümşokluk bilen aralamasyna ilki meýmerejek ýal etdi. Sebäbi inni 2 gece gündüzüň uykly geçirilmegi, onu paýtonyň sallançakda ýaly edip aralamagyna bir hil hüýüz ukynyň guzogyna taşlajak ýal etdi. Emma onuň pikir hyýaly at gamsylap hüýüzi göwün ýurtmadan sapap bilen okdy. Kulyýy men teklifimi kabul edýär. Zakaspin daşarky dünýäden bölüp aýyrmaga geregiçe güýç sarp etseňde bolar. Elbetde Kulyýyň aktivleşmegi Funtikowa ýokmady. Bu fakt. Olaň bir gepinde Kulyýy älemiň ýarpy urusyny tutup ýatan garawmy soçaty diýip kemsizji sözlerimi aýdypdy. O menime görem öz hökümdarlyk mülküniň darylmagynyň howatyrlanyp aýdan bolmaly. Kulyýy dünýä sivilizasiýasyndan ýeti habarly adam. Progresiň ähli urulyň öňe barýanyny oňa düşünýär. Onu ady bir türkmen diýilýär. Ol köp dil bilýär. Hatta onun kiçi dogany İngiliz dilini öğrenipdir. Ol Malleson bilen Magtumul hanyň arasynda bolan gepleşikden birini dilmaşlyk edipdir. Ýerden biror ne edip soça diýjek. Diňe şunyň özüm birgiden täzenik dünýäde agyryn. Paýtun komissarlar türmesiniň gabadyny gelip saklandy. James ýeňillik bilen paýtundan düşüp, türme gödegçisiniň oturýan ýerine bardy. Makarenko ýerine ýokdy. Biyagda James'in kezebetini daraltdy. Ýöne ol köp garaşmaly bolmady. James onuň ýerdemiginin ýokary alyp gelýändigini agyryk aýak başynyň aňdy. James onuň gözünden "Han Kulyýy" diýip sorady. Makarenko bir wada tesini çykaryp bilmedi. Ol bu wagt iki oduň arasynda galyp göwreýärdi. "Han Kulyýy" diýip James ikinji gede soranyny Makarenko sadanaklap bazlyk buzlyk edip bir zatlar düşündirjek boldy. Başarmady. Ol kapitan James'e ýyzyndan galmadygyny işaret etdi. Gelin ýyzyn tarap düýüp atanaklan ýar edip ılgady. Makarenko şol gap barşyna kameralardan açyk kowla çykarýan gapyň agdyna baryp aýak çekdi. Ol aýaýdyň agşamda aňyrrakda oňa saýgardyan 2 tane adam görkezdi. "Jenap han hawlur. Men munyň beýlek bir adam etlep biljekler. Mendiňe Kulyýyň jetede towanyň soň on golaýagyna urulan künden aýryp gaýtmaga barmaly. Hökümdar Funtikow maňa şonu tapşyrdy." Kapitan James agdyna oksyrlaryň sapançagyny eline alyp gapydan atyryp çykdy. Ol 10-20 adymlykda barýan 2 adamyň ýerine ýetdi. James Funtikow bilen penji garyp salamlaşmady. Sebäbi şo wagt olaň ikisiniň de tagaly tapançaly. Funtikow gassanjyna ilki gürledi. "Bu arada size kim habar berdi?" "Kapitan James. Şu pordatda gürrüň öte çigişdirseň, göz açmaz saramda soňunyň ýoğuzluk bilen gutaraýmanyň daşdärligi hakda oýlanyp ýetişdi.
Şonuň üçin ol usut gaýan garasynda durun ýaly şu purdotda ter taply bolmaly diýen pikire geldi. Her halda James İngiliz tekepberligine golun vermän oňa bady berindirek sowap berdi. Meniň muny kimden eşitdirmeg ähmiýeti ýok. Emma häzir men şu ýere aýny wagtyna gelenmiň bolsa gymmatynyň ölçegi ýok. Düşünmedim. Defuntukov galawaply heflerini. O şeýle diýbem elindäki ýaragyny gaptarna gabyna saldy. Jemsem ýaragyny ýynady. Düşünmeseň diňle. Kulyf atyp goýberseň, hökümdar bilip goýgun. Tutuş halk sen üstüňe sürnüp gelir ýa-da senden gaçyp dugdagyn bolar. Ýyratdan üzüňe bolsa, hiç bir hökümet ýaşap bilmez. Bir aýdaly meselen birinji manydy. Ikinji manydy bolsa. Awa ikinji manydy näme? Defuntukov gadyklandy. Jemsiň sesini ilki başda gaýranyna biraz hökümli çykdy. Ikinji manydy şeýle. General Malleson zakaz bide ögöz berdi, Kulyefyň dyrnagyna tiken durmaly ketgetli buyruk berdi. Funtukov ara General Mallesonyň buyrugy düşünsoň belaş böwrüni diňlemeli boldy. Kulyef inglizlere näme üçin gerek bolduka? İçalçylykda peýdalanjak bolýarmyka? Ýa-da maňa derek Stasiýa komitetine başdan edip goýsak bolýarmyka? Edil bir minut giýjak aldym. Şu zagaz minutum men uly planym puza çykardy. Durasmanyň ýüzüne öz uğruna soğudalyk güle süýüşip barýan nurana ay, älime duruş hulatyny endigan kesip barýady. O ýeriň üstünde bolýan eşretli durmuş ahwalatlaryna da, durmuşyň birahat günüjeklerine bolup geçýän gazaply garşylyklara da biparlyk güle garap, olara öz röwşen şöhlözünlerini desseň paýteçelep barýady. Bir tebigatdy. Tebigatyň bolda hemmeler deň tutmak adat şeýledi. Daňyň jany ýakymly hoştap öwsüni, ýüdüňi ýakymly typap geçýärdi. Bir öwsüni baglaryň galňan ýapraklary şybardap täsin seslenýärdi. Gapdarlaky ýapçagadan akyp ýatan çeşme suwy şellerap endigan seslenýärdi. Bu zatlaryň hemmesi adamyň pikirlenmegi üçin tebigi bolupdy berýärdi. Bu wagt kapitan James hem özçe pikir görýärdi. Zay pursatda gelip onu ýölümden halat edenim üçin Kulyef men bilen uğurda şüýrete gerek. Ýa-da o lebdeni henidem ölümden iler tutýamyka. Öwel berdi. Behwede sapra gelip duran iki waşynyň bir-biriniň etini şişe edip ýemege taýýar bolup duranyny gapdaran syňlap gördü. Ýöne ol her neçe boldy. Bulan häzirki garpyşyga girip durmaklaryna ýüregi bilen anyp bilmedi. Bilmegerem. Olaň öňden gepleşip gurnan zatlar bolsa gerek diýip mümkin etdi. Her halda ganojak Funtukowyň pygylyny ýamana dikendigini aňyp Kulyef hopukdy. Onuň ennam düýrüp ýyntykeneklep gitdi. Bulan eline suýaly işläp duran ýaragy. Men bolsa dilimden başga ýaragym ýok diýip öwel berdi şeňepletdi. Men şu ýagdaýda duşmana hyzmat etmedem. Ene watana himaýa etdim bolar. Şäher atuda rahatlygy başdan geçirýärdi. Hiç bir tarapdan ses-seda ýokdy. Dan goýlapdy. Komissarlar türmesiniň beýik diwarly howurdynyň orta gürpünde duran şo üç göwre ne aňry diýdi, ne de bärti üşýärdi. Gymyrlamandy urdy. Olaryň maksatlary da, güýzelýän çeşmelerdi. Bir-birini kasla meňdemeýärdi. Olaň her biri öz boluşly dünýädi. Üç göwräniň üçüdü. Zakaspi oblastynyň bir synatynyň ýapyşyp, onu özüne tarap tartýardy. Olaň öz maksatlaryna ýetmek üçin güýç tutup alýan çeşmelerem aýraýyrdy. Hökümdar Funtukov Zakaspi-de destapky üstünlikleri gazananna bolsa, ol özüniň birdäki ýörküniň puta hemde ähtibarlygynyň berkdärligini bilýärdi. Onuň häzirki purdotdan niýetini tiken hereketlerini amala aşyrmaga may bermän, öňünde keserip duran adam hut Zakaspi-de özüniň ýörküniň puta därligidi. Onuň tersine Jamesiň arkasyny tutuş ingliz harby maşyny urýardy. Oluş tarihi garmy gürmekden peýdaranyp, Zakaspi-ni beýleki dünýälerden bölüp aýryp, gillinlikde öýleriniň ingliz kolonial ülkeleriniň hataryna goşaýmagy ören ähtimal atdy. Öwel berdiňiň maksady düýünden başgady. Ol Zakaspi-ni yeten ýerden agyt salyp, onu çeýnäp tüýtmelýän şagallardan halat etmekdi. Türkmen topragynyň üstünde türkmenleriň erkany ýaşamagyny isleýärdi. Şu gadaply görüşdi. Kulyefy halk gollaýardy. Onuň goşuny tutuş Zakaspi-niň ýerden ýören adamlarydy. Şonuň üçin ol
bennilikde bolsady. Häzirki 3 çatyklykda özüni arkaýyn alyp barýardy. Ol bu garip çykdy. Men halkym ahir kuly ýeňişiň eýet bolmalydyr diýip berkinanýardy. Arada şön tukat ümsümlük ilki Funtikov boldy. Yer bolýada men amuny uçmagy ýollanan aşwat komissarlaryň ýerinden uğratmaksydym gölün. James teskinip gitdi. Oňa sözüni soňlatmaga maý bermedi. Hökümdar, egerde kuly fataýsaň, haýseliň bilen atanlygyny öz diliň bilen jederdäp aýtmaly bolarsyň. Egerde şu pikiri kelläňden çykarmasaň, general Malles onuň buýrugy şeýle. Funtikov böwrüni dinläp durdy. İnglisler millekçe yer bersen, yereýin yerden çykar diýen neçe gulyary böli. Häzirlikçe men muny bilmedik goýun. Bu generala näme diýjek? Ala böyle Kuliýew ününden typdyrman gelýän bolsa, näme ony geýge edinmek hyýaly barmydyka? diýip içini gepletdi. Onsoňam, diýip kapitan James sözü gedegine Funtikov bermedi. Indi Kuliýewe özümiz göýüşlik ederdi. O barada hereketleriniz biziň bilen lalaşyklamala aşalmalydyr. Funtikov, aýralyp bilmän ätgalaryň wagşy ýaly, nägili ýagdaýda ýygyny durany. Ol türme howlusynyň ortasyna James süle komissar Kuliýew ikişäk galyp, türmeň baş gödäwçisi Makarenkowyň kawulhanasyna gelende, onuň garşysyna gara dumanly çykdy. Oň ýygyna 2 sany gol ýaraly adam vardy. Ol özüne tawşyrylan ýumşa örän ıgrarlyk garaýanlygyny görkezek bolup, alga Funtikov'un önüne çykdy. Hökümdar, siz şu tawşyryňyzy bitdi hasap edäýin diýdi. Ümmüle ýygyna 2 adam görkezdi. Emma hökümdar Funtikov lap kes ýagdaýda tutuk kesip edildilerini baryp uçuş boldy. Häzir ol iş başa barmady. Ýene rahmatly burdat gelýänse garaşmaly bolar diýdi. Gara dumanlym munyň sebäbini biljek bolup sürnüp durmady. Ara halym düşürmän İngiliz işaly James geldi. Gara dumanly hut yarım sagat mundan ýoň onuň ýanyny çykyp gaýdanyny garamazdan häzir olany ömrüne görmedik adam syýal bir park garaýyş bilen oňa seretdi. Kapitan James gara dumanlynyň bu sowuk garaýşyny hut bolmaly zat hökmünde kabul etdi. İsaly gullugynyň adamlary häzir hereketiň manysyny uğralyp düşünýärdiler. Gara dumanly şu tarihi minutlarda pitnesi hökümetiň başlygy Funtikov'un gözünede. İngiliz isalygy James'in gözünede hut wepaly hyzmatkar. Gaýtmışda nöker bolup görünýärdi. Gara dumanlynyň häzirki özüni alyp barşy boldy. Dogrusyny aýdanda, görmegi pesgilik dinanyň bir wagtda pynhanlykda 2 tane zalata ýigdi, hyzmat edişini meňdeýärdi. Ýöne gara dumanlym, bir töwekkül hemde çylşylmy hereketlere güýmünje tapman baş goşmaýardy. Olam şu ülkede zakas pe eýe bolmak argy bilen ýanyp pişýän adamlaryň biridi. Ýöne bolşy purdatda bir kıwaşynyň ýöňüne geçip bilmän, amatly purdat gelýänçe olan gapdaryny ýan tamlap barýardy. Özü hem işe üstüne örtüp hareket edýärdi. Daňyny daşdyrdy. Fitnesi hökümetiň başlygy Funtikov ýanyna adamlaryny alyp çykyp gitdi. Ola gidenden soň türme gödäwçisi Makarenko deputatdan özüne tawşyrlyşy ýaly. Duşuk geçirýän zaýdaky tegeli stoluň üstüne ýigiden içigiden çelimiň dürlü görnüşinden kemse dolurdy. İngiliz işalygy James süren Kuliýew şol stoluň başyna geçip oturdular. James Kuliýewiň gol aýagyny boşalt diýip Makarenkowyň ýüzüne ötkür nazarynda uğurlady. Türme gödäwçisi sesini ünlü çykarman elinde uly düzüm aşaryň içinden oňunja gün nasarlaryň bir ýerini taýlap aldy. Kuliýewiň garşyna baryp göhört kimin çök düşdi. İlk onuň ellerini boşaltdy. Soňra aýagyny agyrdan jyraýyrdy. Makarenko bir sagat mundan öň öwel berdiýiň el aýagyna gannal uran wagty aza jylgyryp. Biz seni ilki bilen hökümdar Funtikov'un şular ýaljak bedegi şaýlar bilen oňaça bederdi. Soňra Fyodor'un uçmagy diýilýän mekan alyp barardy. Ha o ýigit. Uçma diýilýän ýeriň aslynda diýer adamlar üçin niýetlenen ýer däldigine özüň bilýänsiň diýipdi. Aslynda ol bu sözleri zannana getirilen bennilerin her birine ýermän arman ürşedip aýdýardy. Ýöne berdi Makarenkowyň Dagaşaksız sıpatyna ýigrin süre garady. Oňa diýişleri haram şorbada beken namart diýip içinden käýinni. Öňe berdi. Özüne bildirilýän bu hormatyň aňartynyň boş därligini aňsady. Ente onuň anyk manysyny düşünüp bilen okdy. Onuň bar pikiri eterden bolmak bu tabiini. Kapitan James ilki iyi biçip demdiğiniz almak teklif etti. Öyle verdi tegele stolun üstüne koyulan süýşeli sudan
bir stakan üç börüp içdi. Çilim ottuny. Ayaklarının gurşugyny ýazmak niyeti bilen iki ýana gezim etdi. Şondan soň onuň atkem nipez durlaryny ýaly boldy. Hormatlanmagynyň hatyrasyna James'e dil uzuny minnetdarlyk bildirdi. James asuda bir tesbirin söylep başlady. Komissar Kuliýew, sen biziň şu kiçik duşşumyza uly ähmiýet berersiň diýip umyt edýän. Ondan garşy bolmasaň, men iş gurguryňy geçmekçi. Öwel berdi. Ýürek karatagyny ingliz ofisiýerini bildirmeli üçin ýüz keşfini ýetmän salaja testlerini. Jenap, siz maňa aýdyň. Sen adyňy näme diýip tutmaly? Gencim türk diýmelimi? Agay Hacım başady diýmelimi ýa-da? James öwelde sözüni soňlatmady. Hawa, maňa kapitan James diýäň. Şeýle diýseňiz, şolaň barynyň ýerini tutar. Ondan barybir sen meniň atlarymyň hemmesini bilip bilmersiň diýip kina ýaly. James haýyr pähime görä. Öwelberdi bilen gepleşigi bu wagt alyp barmagy manysyz zat gadaplady. Ol gepleşigi soňa galdyrdy. Uzak gije şirim etmän geçiren gözelece Halis tapdan düşüpdi. Bir ýyla dönen gijelik geçip gitdi, daň atdy. Gözelece oğlunun ýetläp taýýarlandy atlaryny bir dugun şöge düýüp ýola düşdi. Ol şu wela ýöreýem käm diýse-de, asla ýol öndürip bilen okdy. Gözelece ýa-ha gyssan ýady. Ýa-da onuň iki dyýynyna Halis rowat galmany. Obanyň ýokary çetindäki tutly ýapdan geçip, Allah berdi haralmanlara gidýän uly ýola çykanyny, günün gyrymyzy alawul gowresini ýaň ýerden ýokary göterip ulapdy. Allah berdi haralmanlaryň gaýra ýanyna akydynlaryň beýik howluny gelýänçe, gözelece iki ýerde oturup demendürtedi. Şodunlaryň ýylşynnak ýörgülüni ady komissarlar türmesidir. Benniler şo howlyň içinde ýörüte ýerdemeýinlerdi. Ödüm ýeke-ýekelikde taklanýardy. Olar gün içinde bir gedek ýarym sagat ýeriň üstüne açyk kowa çykyrylyp gezdirilýärdi. Bir gije gündü tümlükdi. Bir gije gündüdem şemiň ışkyny oturdurýardy. Ýeke bularam däl, bir ýerde edilýän zarmyklaryň ýetdi asaby ýokdy. Ýalňyzlykda saklanýan bennileriň her biriniň oturýan, ýatýan agaç tekisiniň aşagyndan bir ýerden tezeşdirir ýaly ýeri bardy. Şo ýerden bennileň maşgala durmuşyna degişli her hili ýoğuz gürrüňleri eşitdirip, olaryň ruhy binalaryna azabaryny çekdirýärdiler. Bir ýerde saklanýan benniler aňarsa bir kaýdan Halis tapdan düşýärdiler. Olaryň köpsiniň saç takkala duz ýaly agaryp, kirpikleriň tüýi sypyrlyp düşýärdi. Bennileň onlar sözi akylyny ýitirip dälirýärdi. Olar diňe şondan soň şäheriň gaýra çetindäki adaty zynnyny eltip taşlanýardy. Gözelece şo gaýdaşyna türme gödegçisiniň iç işiginde peýda boldy. Türme gödegçisiniň giň jaý diýsen ýürek gysgynçdy. Gözleriniň içinden ýözüge ýeri sary tüý bilen örtülen adam ýetişip bildigine zozluk ýaly ýüzüniň çapky ýassyk ýaly galyň ýeňsesiniň derini salýardy. Onuň ýüzünde erem şipagatdan namysan görünokdy. Kemper, taňa näme gerek? Garga sokçosyny ýer urmaka düýüş ýordurjak ýaly bäri ýeňipsiň. Ondan beri zınnan, ziyaret edilýän ibadethane däl. Onuň turubydan çykýan ýaly marluk ýoýun tetine gözelece teskenip gitdi. Şunun zınnanlygyny sen aýtmasaňam bilýän ýetirli. Emma muň bilen kejeleşip durmagy öýde ýagdaýynyň ýokdugyny bildi. Ey şepagatly adam, men oglum görmäge geldim. Oglumy? Hawa. Kim ol? Nire adamsy? Gözelece bir adam ileri süýjüp, boýurganyp musafir dillerini. Öňüz berdi kulogly bolmaly. Aşgabat obasynyň. O diýsene. O siýasy tutdy. Hawa ketden eşernik şu. Kemper. Şu ýerdäki bennileri hiç kime görkezmek bolanok. Gadagan. Biziň täze hökümdarymyza fun tüküfdiýärler. O men aňdyşymy görä. Günüň dogup ýaşaýan aralygyna hökümini ýöredýär. Ene şoň buýrugy şeýle. Ketden eşernik, siz maňa rehmedin. Men ýene ýüregime howlulyşyp dünýä sygamak. O babamyň üstüne her hili şu habarlardan, mışmışlardan ýaňa tüwele turýar. Kemper. Men sana düşünýän, emma sen maňa düşüneňok. Men hökümdardan ruhy dalman sana oglun görkede aýdym. O men özümi şol daş gapyrjaklaryň içine taşlar. Men orada ýerimde gözläp geljek garry ýenemem ýok.
şepagatly adam bana kömek et. Türme gödäwçidi harbi biçugda tikiren dik yaka köýneginiň iň ýokary iligini ýazdyryp, goşgonsyzlyk bilen ýerine galdy. Ol dıgırak saartasyny iýrimçik barmaklar daraklap durşuny belindirek sesde gülüdi. Näme beýle kemper? Seň Nikolay Paşanyň zygasyna dawaňyz barmydy? Ýa-da oň bilen mülk paýlaşygyna sözüňiz adaşyp araňyza tog düşdümi? Biziň hiç kim bilen dawamyz bolmaz. Men paraga da adamlar gowy kemper. Ana sen maňa garryjamy ýatdyň. Ondan men daşymdan görünler üçin örekimsiz ýal bolup göründüm, gaty durumsuz durun. Sana nebisim ağırdı kemper. Men seni oğlun bilen görüşdireyim. Seň rehimdarlygyň magşarda üstüňe saýy bolur. Menim sana ömür ahyry sen alkyş okaryn. Türme gödäwçi öwelberdiň alyp geldi. 5 minut artyk bolanok. Göderece oğlunu bagyrına bassy. Bahalam, yüzüňe düşdi. Dünýäm giň edi. Şoňa da müňde bir şükür. Öwelberdi. Bir wada näme men. Sehniles bir ýagdaý başdan geçirdi. Gowuny bilmedi. Mehribanym diýip dilenni. Geleýdiňmi? Geldim oğlum. Ana gözüm bilen gördüm ýynsallym. Göderece. Eliniň ýumşak aýaty bilen oğlunyň şekketindäki ýaralary. Horlanyp gasalan, hem de tüý basan ýanaklaryny tipalaşdyryp dur. Görne hiltäýin. Ol oğlunyň sesini eşitip, keşfini görüp, onu bagyrına basyp, enelik mehiriniň asly şowy bilen ýyladyp dur. Öwelberdi mehriban enäniň öňküni urany ýüzüniň reňkiniň ösüp dolmuş ýüzüni tutuşdygyny, gasyny örtüp gidenini gördü. Onuň iki çekkesinden sowdam tutup görünýän saçlarynyň sähel wagtyň içinde şeýle agyryp gidenini ýüregine gynandy. Oňa haýp geldi. Ol şoport tutdy. Eneden ötünüş soramasy. Bir insaply etdi boljagyny ýüregine anandy. Öwelberdi. Enäniň ýüzünden gözlerini aýryp bilmeýän duruşuna ýoş edildi. Biz yararly köp gudaplar çekmeli boldun geçe. Biziň hatamyzy ýete görgün. Gözelece. Öwelberdiňiň gol aýagyna urulan künnäniň zynjyrlaryny elleşdirip gördü. Olar bir hili zalimin gursagydyk buğ ýaly. Ol oğlunyň şeperiniň goşorunaky sargynyň daşynyň tutup gördü. O bilmezlik bilen gatrak ýapşaýdyň öwelberdi birden teskinip ýüzüni saraja çytdy. Ol gözlerini ýumyp agyzyny açanna inäniň ýüzüne ot ýaly gyzygyny howurdy. Ene bu purdatdy. Oğlunyň peýalwan ýüregine söýget boljak sözler aýtmak zerur diýip düşündi. Ol oğlunyň bir gözüň kıýaryty görüşlerine dogry garap durşuny ýütgeşik bir buýsan çylap öyle sözledi. Sizde günäde bolmaz hatady. O hakda ýögürli pikir edip herges ýüregine agrym salmagyn. Gözelece. Oturup getirince zatlaryny düňçükden çykarşdyrmaga durdy. Anha bizagat kürşükedäki tokluyamyzyň gowurdaçygyndan. Büde dör sancak külçe. Bir golçoda da düýe çaly badyr. Hol balgulagalardan getirtdim. Gatwu turşy çalylar. Öwelberdi. Düýe çalyny gaýtalap içdi. Ýömeňde gurdy nece. Ýüregim ýanyp barýady, içdim. Gözüm ýerine gelýdi. Noş bolsun oglum. Al külçeler gowurmadan bir. Soň ýer nece. Häzir bize berilen wagt azdyr. Ezeman gulagas. Pan kinderlerin gatnaşy bilmän. Wi serimde huşum galmanır. Tas unudan ekenim diýip gözelece. Gaptarnaky gaýş heykelinden ýeplenen 2 gat kagaz çykaryp oğluna berdi. Şuna sana Piotr berdi. Türme gödäwçiniň teýine sansyz myh urulan batynkasynyň dürküllügi goleden eşdirildi. Onuň rekimsiz şakyrtyny gözelece tetkinip gitdi. Dostsow, sana berilen wagt gutardy. Häzir diýip gözelece getirince zatlaryny Hysyrdan düňçöň içine saldy. Soňra düňçöň oğlunyň goltugyny alyp berdi. Öwelberdi enäniň öňüne agyr başyny ýyp durdy. Onuň beýletmegän uly manysy bardy. Ol şeýle etmek bilen mukaddes enäniň öňüne ene topragy, mehriban ýylny ömür waky ikirge etmejekdigini kasam etdi görüpdi. O da bulaşdy oğlum. Inne näçe günler garadymany diýip biri. O bu da erkek göbekli oyman, eline tüpen verip uruş uğradı ya. Bir yandan hem iyidilmeyen uruşturulmazlık gelip dur. Gömüp yetişen oklar ulu eline yaradı. Yer günün eline
Barca zadyny sıyryp tüpürip alýarlar. Galyň menne eline kini bermejek bolup, girliýinlikde ýakydip, gonamçylykda otlanmajak başga bir ýerde gömüp goýýar. İl günüň bir syryny da bilipdirler. Soňky günlerde täzerak mazar bolsa, agtardyp çykypdyrlar. Şeýdip, gözleri açyk armanyny ölüleň bir näçesini ikinji gezek gömmelen bolupdyrlar. İl gün dady periýad edýär. Ezeten anzama. Bu zatlaryň hemmeti wagtlaryň zatlardyr. Gudullaryň käri bir-biriniň etini ýemek bolar. Aklyňa dönen gerçek ogul. Bir günlükde etek magtymlaryndan sapar magtym diýen birini şo gara dumanly süýde adaşyp algy bergüsüne oňuşmanymy gara onu atyp öldüripdir. Onu şu ýerdäki garnaşlar jaýlapdyrlar. Sapar magtymy jaýlaşmagy o adamlarynyň birim marmandyr. Ondan soňra adamlar onu ştögürükde gonamçylykda da gömdürmeýändirler. Hal ýalady meýdanyna bir ödüni ýalňyzy mazar edip goýupdyrlar. O adamlary onu hakkan edilmiş diýerler. Dogrudur şo diýip, öwel berdi ödüniň şodan nar düşmeginiň baş sebäpkäriň. Şo näke sapar magtymdygyny tatdyryna tapdyrypdy. O dilinde iştaply boldan taklandy. Şo wagt türmege döwşedi, Makarin kon galaply ýene eşdirdi. Gemper, gümmol şu ýerden uğra. Öwel demir gözenekli ýeşikden aňar geçen desine türmege döwşedi. Onuň ýerindäki zatlaryň silki barlydy. Olary getirip gözelejäň aýagynyň astyna oklap goýberdi. Gemper, bu zatlaryň ýakitde ber. Öňüm gümmol şu ýerden. Gözeleje durun ýerinde oňup bardy. On gulagyna ýöged berdiýiniň gol aýagyna urulan dynzyr künnäniň ýüregiň parlaýy şakyrdy gelip durdy. Ýöged berdi. Her gerek ýadym urundy. Ol mehriban ýeneden bir ýadym daşlaşýady. Ýene sarsman durşuna. Merdemde ses bilen giýiň jaga ýaňranyp gürledi. Arkadagym, gerçek ogul. Ýylmy bagyt getirýän dip süteme usuran ogul. Hani sen öz bagtyň? Hani sen öz bagtyň? Gize. Peti şowaly Tomas akşamy. Bitnesi hökümetiň başdany Funtikov ýanyna gara dumanlyny alyp, komissarlar türmesine edildi. Türmäniň ýagly daş şüttükler ýeriň aşagyndady. Ýeriň üstünde 3-4 sany jaýda orda ýatadan türme gödöwçiler bolýardy. Benniler şo ýere getirilip sonra gidilýärdi. Türme gödöwçisi Makarenko öwel berdiň sonra galyp gelenine onuň el aýagyna agyrdan zyry aýryp getirdi. Öwel berdiň sakal murt basypdyr. Onuň ýüzüniň hamdary gysylyp, gözleriniň togulagy beýlen tarap çöküpdir. Dodoklar darka ýarylypdyr. Şo aýryklardan bolsa salgym gan görünýärdi. Öwel berdi giýjäniň bir mahal wagty. Gara dumanly bilen pitnesilen başdany Funtikov görüp bir ýyl boldy. Ennam ýürükdi. Şo wagtam ýürüýte otly bilen Kakadan getirilen günü. Aşgabat stansiýasyna ganojak Drushkiniň aýdan sözleri bir ýyl ýadyna düşdi. 2 gün mundan öň tuturup getiriläýändi. 9 därli 10 komissar edip, otly dogdaga uradyp bolaýjak ekeni. Şo wagt bir azy habar. Ýögel berdiň ýüreginiň daşyna awy ýel bolup halkalyna aýlanypdy. Emma näme düşünür? Şo wagt Sowet komissarlaryň 9-synyň eýýäm atyryny gakdak pikir on kelletine gelmänni. Ýögel berdi barda atdan öň şilim otlanyp duran gara dumanlyny içken tyynlady. Onuň aýagyna aýna os garýady. Egenine takır İngiliz mataryndan tikilen dik ýaka harby şudak göýnegi. Biline goşa tokoly ýaty kemeri. Daşyna ýöskün tüýle tilkme telpegi bardy. Tutoşuk gara murtuny epe görkezýärdi. Gursak süýüniň daşyndan sagadyň dygyrak mis zynjyry harlanasyp durdy. Öwel berdi. Gara dumanlyny şo pitne başlap, onuň dönüklük edip pitnesilen tarapyna geçen günden soň onu beýle goleden görmänni. Onuň beýgüs adamlygyny öwel berdiğiniň ilki gahar geldi. Soňra oýlunyň içini gepletdi. Sürüg ýyda dolananyny agsak başda durur diýip doguraýdylar eken. Gara dumanly otlaryň şiliminden teşnelip gura sordy. Oň burusap düşse çykýan agdy burny ot düşen saman döläniň agdyny ýadyna salýardy. Gara dumanly epey ädim taşlap öwel berdiň goly ýanyna geldi. Onuň şepegine elini goýgam şeýledi. Öwel berdi. Men geçen günlerimizin hatyrasy üçin sen bir ýürekden sözleşmäge geldim. Elbetde ikimizin kellemiz öňüm bir telpek dedi. Ýene de şeýle bolar diýip men umy edýän. Ondan sen bir tarapdan, men bir tarapdan gollamyzy giňden açyp, zakas peni bileleşip guzagymyza gysar söýlen. Barda yer ber bolarda duruverer.
Amsan ýan gara polkovnik, serhap bol. Birden amsanyp boğazyn şişirdiými? Funtukov aňartyny bakyp durşuna. Gara dumanlynyň aýdan sözleriniň manysyny aňşyrjak bolup pikir sümdi. Ýöňem ikimiziň kellämiz bir telpekdi diýen düşünükli. Ýöne onuň ikimiz bilileşip, Zakaspiň guzogmyda gysar sölün. Bar zat ýer beýer bolar durberdiýimi näme? Gara dumanly muny. Megerem men kalymda ýögederde bolan anamsızlyk oýarmak üçin diýen bolmaly. Şumluklar oň ölçegsiz uly baýlyk ahyryn. Funtukov ýoş şöýrep berdi-de, ýögederdin gabat garaşyna geçdi. Bilýärmiň näme? Diýip paraga ses gürledi. Adatça geçi aşy oýuna goşulýan näler görün. Men il wagtynyň hatyrasyna beýletjek däl. Sen geçmiş unutdy, maňa gulak asdy. O soňra öwederde oturmak üçin ýer görkezdi. Olar üstü dürlüdi men rahatly tegel stoluň başyna geçip oturdular. Öwederde ýödüne hödürlenen bir stakan suwy takraman iki bölüşdi. Soňra o çilim otlandy. Onuň ıssydan teşnelikden ýa lejigen göwresi täzeden guruplanyn. Pikirine bulan şoklar durlanan ýaly boldy. O şundakay oýlandy. Bular möjek iýi salyp ýydarlaman başarmasa-da. Iýi salyp ýykdan gelmän başarýa diýilende diýerler. Siz dogurdanam ýeter galtamanlar. Siziň biriňiz ýykdan gelýäňiz beýlekeňiz ýeleden. Hawa, şeýle sen ýalňyşmarsyň diýip, gara dumany gurrun arasyna goşuldy. İkinni kölegesi ýaly bir wagtlar gözden gaýyp bolan Sowetlerin ýyny unut. Dırnak dögülse abady soňra düýbünden sürüp çykar diýilennet. Gara polkovnik. Aýt, menden taňa näme gerek? Gerek zady men aýdaýyn, diýip hökümdar Funtukov gyslanma şgurlap ara düşdi. Heňeme bir perteden gopsa, biz seni Staş komitetinde, ýani biziň täze hökümetimizi Milli Goşunyň baş komandasyny edip bellemekçi. Men Sowetlerden başga hökümeti ahlaklar edem ok. Şu ýagdaýda siz maňa beýle gulup edip nädip bolanjak? Anga maňaran pýörler edip gara dumany sede goşuldy. Tekepperlik güle toşuk gara murtlaryny buruşturdy. Iki ýany gelmetdi. Ýöwelberde gara dumanlynyň ýyryndan gatygyrak bakyp az ýylgyrdy. Polkovnik, sen düýün kugynyň geçmişiň, edýän hereketleriň, aýdýan sözleriň bir-birine jebis gelýär. Sen piýada bolsaň eşekle, eşekli bolsaň atla, iki bükülüp tagdim edip durmagy ussat. Ýöne gaýp men senlerle. Gara dumanly bat bir ýerine görüldü. Eger täýär wagtlap sen men guraýanda näme bolardy? Elbetde oň üçin parlak gün ýödüniň dogýan ýaşaýan ýerini ütgetmezdi. Ýöne diýip sözüni toňlamany goýdy. Ütgetmejek bolsa, polkovnik näme diýsen? Sen doğanyň telpegiň meslebiň lebdiň özüňki der. Olaň hemmeti amanat. Sen jehenneme giden özüne ýoldaş gözler diýene näçek bolýan. Gara dumany bir näme köşeşdi. Gezmeledi. Az ýylgyrdy. 3-4 adım aňry gidip tutuk ses bilen öwedberde öwüt berip başlady. Öwedberde gulawaz. Uruş gadaplyk hemde rekimsiz zatdyr. Mertlik, namertlik, gayrat, gedemlik diýilýän zatlar dünýäň düz wagtynyň gürrüňleridir. Seninle komissar Sowetler belli külli unut. Ödeken hodyň miýwesinden ýene adam ýokdur. Men bu zatlar senin ýarty ýer kökän artyk ýenim üçin aýdýan. Öwelberde gara dumanynyň islen wagty öz ýüreginiň tersine gürläp bilmäge gaty ussatdygyny öňden beretdi. Durmuşda kezzaplyk etmegiň oňa hemişe ýeňillik bilen başardygyny bilýärdi. Öwüt bermäge geldim diýsene. Onda menim saňa şunu aýdaýyn. Senide bugün etşenle gaz ýumurtgysyndan jüýje çykaran towuk ýokdur. Bugün maňa senlerini ýarag, ertir saňa seneler. Aş towukluň adaty şeýledir. Bir gün meni çokar, ertir seni. Atym ýuguruk bolandan bagtym ýuguruk bolsun diýipdirler. Sen akylly başly hareket etdi, öz ömrüňi halat etjek bol. Menki geňeş bermek, garanyň özüň bilen. Öwelberde gyslanyp, elini çilime tarap udadyny özüm duýmany galdy. Men eýsem öz başymy halat etmek üçin näme etmelimişim? Ýylatdan goşun toplap, soňra da şo goşunyň öňüne düşüp urşa gitmelimi? Elbetde urşa gitmeli. Şondan soň näçerak ne hakkanyň döküljek hakda polkovnik.
Her oýlanyp gördüňmi? Ýugurdan ykbal şöýelýär-ki, iki şemse gan nämemiş diýip Funtik ösede goşuldy. Ýugurdan ykbal diýsene. Şo wagt golay bir ýerden biriniň darin iňli teşdirip başlady. Bir zatlar aýdýan ýaly bolsady, onuň sözleriniň many çykaryp bolanokdy. Ses bir röwüşde meýlisiň sesini meňzemänem duranokdy. Gözlerde ýüreginiň gyýym bolup, aza bermegine çyda mançtyrly. Onuň şekkerlerinden, duluklaryndan, boýunyň güdünden burşak direkdi. Komissar, häzir seňde onuň başy tömdi. Sanlyca sagatdan soň ol biýagsyz jahandan hoşlaşar, onunla da ömürlük hoşlaşar. Eň soňky mümkinçiligi akylly başly peýdaranjak bol. Iniňem, gara başyňam gutorjak bolmasaň, daş şartaňyz daň şapagyna çenini ýaşardyňyz. Ölüm. Ölüme gözün dolup bolýan zat däl, oňa çy pikirlen. Şo bagaryny parlaýjy darin iňilli ýeşdirip dur. Gözlerde näme diýjegini bilenok. Doňuny ýalyp otur. Ol ahir tukat seslerini. Polkovnik. Sen gaýgyrman ganyk ýasyň. Ertir kunny jemaat ýakaňdan tutur. Bu gaýgyrman dökün ganlaň hasabyny sorar. Ine şonu sen kıyın bolur. Ondan ýüzüňi ýugonyň bilen düýün küjek kiriň aýryp bilmersiň. Akmak. Men saňa bir zat diýen. Ertir seni doganyňam. Sen özüňem ýagyty jahandan hoşlaşmaly bolup durdyň diýen. Sen bolsaň men hakda diýen. Gara dumanly. Şeraply stakanyň birini başyna çekdi. Şerabyň agy zeherine çylap bilmän az wagt salyp durýar. Soňra aram ses bilen gürleýär. Bir gün ömrüň bolsa ýaşamaly başarmaly. Daşarysmy? Sarkynjak kölega süýçmeli. Soğukmy? Ýelejek peziň başyna geçmeli. Hawa özüme şey diýen. Ol boşan stakany öňki ýerine goýup, murtlaryny sypalaşdyrdy. Ýögedber saklanyp bilmän gara dumanla ýüreginiň awasyny berdi. Jenap polkovnik. Sen şo murtlaryny toglaşdyrmady. Gowy olary dinanlaryň saçlaryny örüşleri ýaly. Ine sen şonu häsiýetine görä ispatalýan. Ýokka. Äder sen şu ýagdaýda ýanyp duran ýüregiň bilen zäherli diliňden başga nämeň bar? Sen ýagdaýyň men aňlyşymy görä. Golaýagy baglanan şiiriň guyrugyny tilki şeýner diýen bolup dur. Emma ana görüp dursuňa. Men görün akylmam jewher dilimem. Golumdaky ýaragyma metdur. Aýdary, anha men seni nişana münrägede gulugyny ysy motordy. Okumata geçme. Sen gölaýat şagaly. Täze hojaýynyň aýdaly Funtikň agdyndan galan sarkynyny ýarap başlalyň bäri akyryň köperini meňdiýär. Gara dumanly gapdaryny termileşdirip tapançasyny gabyndan tartyp aljak boldy. Akyl zatan bolma. Bir akyl bazary däl, bir zynnan. Akylyň jewherligini göwüniň ýetse, maňa düşünjek bol. Ýapykoryk barýan paýtundan ýapyşdan, özüňi himayet tapardyň. Berentlik eterdiň. Aşaklygyny ýeňip baýdyan paýtunyň atlyşdan göli, güdüňüne ýykylardyň, lüýge batardyň. Ýa-ni ýadyrk ýapşan arabaň bir wagt çagşady. Senin ondan eliňi çek. Aýdylanlara gulak asmajak bolsaň, onda men iň soňky pendim. Anha saňa ýara öýüň atdy, bu gowaladan başyň otur. Öýüzlerde gara dumanlynyň ýüzüne ünsli garap durşuny içini gepletdi. Her kimiň kölegesi öz boýunyň artykdy. Kimde bolup bilmediýän dogry eken o. Şunuň beýniniň ölçegi köýürsi söňüň hini ýaly dar, ruh ölçegem ýigli. Gürrüň ýara barp eten soň Funtikov olaň arasyna düşdi. Ol ýöz berdiğiniň arka tarapyndan gelip oň üstüne awynyp durdy. Ýöteni arka taşlarla komandir. Geljek hakda pikirlenelli. Rus işçisi Türkmen daýhany bugün oňa durmuş şaktardy diýdi. Ene şolary arzugyny ýetirmek hakda pikirlenelli. Ölmäge her hasanam ýetişer. Ýöz berdi. Ýüzüne bir gapdala soğup kesitli boldy. Jenap. Sen ýüregiňdäki irwet maksadyny diliň gizlese de gözleriň gizläp bilenok. Seni entek tejribesizlik bagşlaň. Alkem ankowluk kösüýär. Sen olaň bagtly geljegini gana gark edip elini aldyň. Indi sen aýdyp duranyň näme? Funtikov ýöz berdiğiniň üskün tüýlü telpegini ýokardan basyp goýberdi. Munuň üçin näki uýamadyk gatyk göwgeli. Gara dumanly aňarsyn wagt duruşuna ýöz berdi ýalbarja häňde ýagdaý düşündirjek boldy. Ýöz berdi.
dünýäň durky hile badlygyň üstüne garaň atyp dur. Yetip gelýän gyzgyn gülläniň öňünden çemin tap sogulup yetişek bol. Bolmasa walla sanım. Akmaklar söylüp gidersin. Taşla gedemliňi, taşla diýen. Arpa soňuň diýibine göwürün bolsa da ülkür batanyna jöwda. Barbyr onu bişir. Naun kete gasan soň gedemlikden ne peýda? Düşünmedim polkovnik. Sen men ölüm bilen gorkujak bolýamyň. Tutuş ýene toprak elini gidip barýaka, ölümden gorkup. Sen özüň haýat halkyň perdeni harap etjek. Funtikov diýişlerini tıldyryp gürledi. Awa seni ölüm bilen, yeri diýeri gömmek bilen, 40 diýe ozar odunyň köýüniň üstüne kakmaz etmek bilen gorkujak bolýas. Bizde iki ýyl hatap ýokdur, bolşewik mas, bolşewik mi kes? Otardy. Emma biz seni beýletmedik. Ýogsa sen bolşewik komissardygyň bize ýöňden belli. Men onu jenep gizläp durmak. Gaýtam şo ady ysnat getirmän. Şol adymy koddes saklap bilsem, ýene şonu özüme ulbag saraplaýan. Funtikov saratynyk bilen gursak şüýünden bir bölek kagaz çykaryp aldy. Onu sartman oturan ögederde awdutdy. Al okap gör. Ögederde başyny ýaýkady. Ýüzüniň boýundaryň bursak diýerini saldy. İslamok. Elbetde islemersin. Bular ýaly erken ştatlar hiç kim islemez. Biler bolsaň, seniň ters ýola düşendiň üçin bütün maşgalaň, dosýalaryň seniň ýüze gurýarlar. Kakan gejeň dogonyň seniň geçýärler. Öwelderdiň gurugynyň agdyna top atylyndy önüne. Kellesi gugulap baş aýlandy. Gulaklary hiç ştat eşitmedi. Gözleriň öňünde bardat başaşak goýulany önüne. Ýenjikler taňgyllap gugurasy galşady. Agdynyň içinde dili çiýip sözlemäge sırmy dary galmady. Ol gara dumanlynyň udadan suwly stakanyny müräsiz başyna çekdi. Onuň ýüregi hatta tutuş dorky ýanyp barýady. Öwelberdi epesli wagtlap şekkedin tuturdy. Ol bir haýokdan soň gara dumanlynyň aýdýan sözlerini ýarym ýylda teljerjek ýal etdi. Oň ýüzüne öşürlüp durdy. Gör gedemligiň seni nereden çykardy? Gör näme bilen üstünden eltdi? Bolup biler. Hep öwelberdi aýdyp goýberdi. Ýarpy ýagty. Ýarpy garanky bir dünýäde näme bolanok? Olaň öňünde ýadyklydyr. Komissar Kuliýew. Gel ahyrky ýa-da atsan gürleşelip, fitnes hökümetiň başlygy Funtikov öwelberdiň gabat garşyna geçip oturdy. Sen meni gydyklandyrýan soraga jogap berjekmi ýa-da ýok? Ýok. Ahyrky ýa-da soraýan. Ikiden birini saýla. Diýeri galmak. Buýrugy ýerine ýetirmek ýa-da men aýtjagym aýtdym. Öteüs şemal daşdan hiç tat alyp bilmez. Öwelberdi diýip gara dumanly ýene ara düşdi. Oňaça pikirlen. Sen näme sowetler diýip şobar gazyň daşyny depeläp durdyň. Gara polkovnik. Adam ynanjyny ögraryny ütgetmegiň geýmesk şartlaryny ýaly ansat däldigini bilseň de bilmedik bolýan. Ine sen durmuşyň uly hasratyny ýeredi. Mundan artyk men sana kömegim diýip bilmese gerek. Öwelberdim ýa. Olenni akbalyň öwrümsiz kötel ýola düşendigini duýdy. Emma ol halis umydy ellenim giderini okdy. Sebäbi onu halat etmek üçin dostlarynyň onlar adamyň kelle dögýändigini, jany töwekkellik edip, onu halat etmek üçin algaýanyny anýady. Öwelberdi bar güýç gurbatynyň gaýratyny, paýgatyny diýip, duşman öňünde ýödüniň ýezirlerini görkezmedigi çarşýady. O meni öz borçly ýeňiş diýip adaplaýady. Emma duşman ýogullygynyň da çägi ýokdy. Funtikov daşy gara gaýyş papkanyň gatynyň bir kagaz çykaryp, onu ýazylandyryp okap başlady. Stasiýa komiteti karar edýär. Funtikov Kuliýew ölüm jazasynyň berilen hakdaky höküm elan edip, birden gidermen boldy. Ol gitmeliň öň ýanyny öwelberdiňiň gözlerine barmagyny sokaýjak görüp, diýişlerini sırtadyp gürledi. Höküm daňyň ümüş tamşynyna ýerine ýeterler diýdi. Öwelberdi gözlerini bir gün oturuşuna ýetdiwatlap ýerine gowlanyp bilmedi. Ol bir zatlar diýjek boldy. Emma onuň maşarmady. Onuň bütün gany hüppe beýine gurup doňup galdy. Öwelberdi gymylap gowlanyp bilmän soň. Türme gödäwçidi oň goltugyna girip onu öň kamerasyna eltdi. Ol özüne gurup edip bilmän gapynyň agdyna göwüretini aşap goýberdi. Onuň gowlanmagy sözlemäge mejal ýokdy.
kelledi pikir etmekden mahrum bolany meňzeýärdi. Ol şu wagt ýylyjak demi iki ýana tiskinip gatnap duran tokko et ýagdaýyna kadamdy. James öwelberdiň gepleşik alyp gelýän şeýler General Mallesonyň zakaz bir de häkimiýeti haýyl etmän türkmeniň ýerine bermek gerekdiýen sözleriniň manysyna ne hir düşünjegini bilmeýän zan terek bolup oturdy. Generalyň bir täze ýörelgesem manysyz zada bolmaly. Zakaz bä goşun getirmek üçin baglaşylan öňki şertnama gol çekjek bolnandy, köp garaşdy. Türkmenlerden Uras Serdar gatnaşandan soň oşu şertnamany güýje girdi diýip hadaplady. Inne orta general Türkmenleriň sap milli burjuwa hökümetini düzmek gödegini tutýar. Ingulmanly şo milli burjuwa hökümetiň başyna Magtymul Hanyň ýa-da öwelberdi Kuliýewiň durmagyny isleýär. General Türkmenliň milli duýgusyny oýarjak bolup şeýle diýem kaýady. Makarenko öwelberdiň alyp geldi. James öwelberdi bilen iki ýyşykly salamlaşdy. Oňa oturmagy ýer görkezdi. Soňra oňa ingliz generalynyň Magtymul Han bilen gepleşip geçirenligini, olara dilmas bolup öwelberdiňiň kişi dogany meýlisin gatnaşanlygyny, meýlisin ingliz dilini bilişi generalyň aklyny haýran edenligini gurrun berdi. Özde general Kuliýewleriň hiç birine ýaragy çenemellerlik buyruk berdi. Häzir ol uly goşun bilen şüýerdi. Ödem zakaz bir de täze milli hökümet gurmagy taýýarlyk görýär diýip öwelberdiň umum ýagdaýlary tanyş etdi. Öwelberdi bir stakan dollar suw içdi. Bir çilim otluny. James bilen egin deňäp otoň içine iki ýana gezmeledi. General Mallesony kapitan James aýak üstüne turdy. Öwelberde tarap öwrüldi. Täze guruljak milli hökümetiň başyna haýhydyr bir funty küfler däldi. Hud sen bolmagy isleýär. Siz täze hökümetiň sastawyny özüňiz düzmeli bolarsyňyz. Özüm sap türkmenlerden. Täsin dat diýip öwelberde aýdyp goýberdi. Anha, men täze hökümetiň sastawyny Jitnikowy, Razanowy, Tellýany, dor diýip James bir hili alzaranglyga düşdi. Ol Sovet komissiýarlarynyň biri ýa-da bir jahanyna ýokdugyny aýtsagyny, aýtman saklanjagyny bilmän aratarmyk bir ýagdaý başdan geçirdi. Emma köpü gören ingliz ofiseri derrew pikirini tijap ýetişdi. Siz milli hökümetiň sastawyna Magtymul Hany, Uras Serdar hem Yomuskeni ýene-de isleseňiz gara dumanlygyny goşup bererdiňiz. Öwelberdi böwrüni diňläp durdy. Ol mekir ingliziň garaşygyna heret duruşuna türkmenler han gerek bolsa han ýöz saýlar. Olaň mundan öň kanlaryny alysdan gelen ingliz general saýlap seçmän diýip geldi. Emma gyzaratly gurrundan sogulup geçenini kim görmedi. Ol paçylykly görledi. Nehak adary galýaňyz jenap. Sovet komissiýaryndan size yaramly hökümet başdany çykmaz. Onsoňam Staşka komiteti barka, ikinci hökümeti gurmagyň näme zerurlygy bar? Komissar, biziň birimiz diplomatiýanyň şäheriniň içinde, birimiz bolsa oň daşynyna durup gürleşýär. Şu taryh purzatdy. Sen hyzmatyň öz halkyň bagtly bolmagy üçin gerek. Zakaz beni gülleýän ülkeýe öwürmek üçin gerek. Öwelberdi salaja başyny ýaýkap, jenap. Men ingliz harby gurulukçylarynyň öz pynhan sırlaryny gaşlaryny çıtman, yüz gözüni ýetgetmän gizlin saklamagy başarýan adamlardygyny bilýän. Ýönesi türkmenleri akyl jewher halk diýip ikrar etmejek bolýarsyňyz. Ene bu şüýerdenem bilen bolma sapra düşýär, diýdi. Düşünmedim, diýip ingliz ofiseri ýagdaýy mertlerçe boyun aldy. Düşünmeseň düşün, General Mallesony zakaz bä geljek bolanyna Graf Dorer bilen gepleşik geçirip, bardat düzeli diýip hasap etmedi. Ol Uras Serdar bilen umumy alaşyga gelip, soňra zakaz bä gelmegini kanuny hadaplady. Şu gepleşik esasyna ol zakaz bä geldi. Ygtyýaryny da ol harby güýç bar. Indi general üçin zakaz bäniň sap ýerli ilatdan düzelen hökümetiniň bolmagy gerek. Mallesony zakaz bäniň milli hökümeti bilen derrew diplomatiýa gatnaşygy kanunlaşdyryp, onuň töwerekdäki baglanşyklaryny üdip, soňra da bir tär bilen ony gola salyp, onuň müdümlük eýesi bolup galmamak edin. Hawa general şu atlaň teşneligine ýaşaýar. Biz atlary bilip durkam, jenap kapitan. Men özümiň ata watanymyň erkini, asla onuň tutuş durkuny,
İngiliz generalyny uğradyp bilmen. Şonuň üçin men siziň bilen hiç şeýle geleşige goşulyp bilmen. James sesini nuskarman çilim otluny. Komissar Kuliýew. Sen gönümel hemde zoňtor fersapsy, akem samsyklyç. Ýögrümsiz gürreýän, ýüregindäki dilinde. Ol bu sözleri gürrüň arasyny üzmejek bolup aýdyp goýberdi. Jenap, gürrüň haýsydyr bir iki suwal mal otuluk samyn hakda barman. Edem tutuş türkmen topuru hakda bar ýaka. Bütün türkmeniň akbaly bir gyldan aslasy bolup durka. Men üçin beýle bolmak belkem tebigi zerurlukdur. Öwelberdiň pikiri at gamçylap berde uzak geçmeje gitse, berde ýakyn aralykdan ýügrüm berdi. Ol türkmen eliniň üstüne iýinen bela beteriň adasyna düz gelip bilmän starly. James'e kinaýal soruw berdi. Ýogsa da kapitan, siz biziň toprağymyzda köp wagt eglenmeksimiz? James hediredip güldü. Suwunyň ýokumlygyna garap görürse, belkim seniň öz ýanyňda gurru taşlap, palatyp aýdyşyň ýaly hemişelik galarys. Ol asla bolup biljek zat del. Bu toprakda diňemen halkym hemişelik galyp biler. Şeýer üçin towşan bolup bilse birjel ukmadyr. Dabanyň entek men toprağyma galyp taşyp durka kapitan. Kim şeýer eken, kim towşan, ol asla belli däldir. Oho, komandir. Aýdy bersen üren täsin adam. Şupordatdan başlap ýögül berdi. Zakas bide içalçylyk işlerini alyp barýan İngiliz kapitany James'in gözüne ýöneköý ortasy bolman. Edem äpet bir syýasy, ulu syýasy hemde ruhu güýje görüldü. İçin gepletdi. Eger o biziň teklifimizi kabul etmese, onu atypam bolmaz. Zakas bide galdyrpam bolmaz. Doğrudan ol biziň bire uruşýar, her edip ketip edip bizi ýeňmäge çalışýar. Muny tutuş türkmen halky urlaýar. Munyň zehinini jewher ýaly ýeti kesgir. Ol İngiliz harby missiýasynyň gizli sırlaryny bilýär. Diýmeli biziň Zakas barada alyp barýan syýasatymyz ýoňky sırlyk hemde pynhan ýörelgelerimiz könelipdir. Bir haýr etmän hereket etmegiň täze has oýlanyşykly görnüşini tapmagymyz zerur. Kapitan James giň zaýyň içine elini arkasyna tutup gedim etdi. Ol bir zat küýüne düşen ýaly ögüzerde çilim hödüretdi. Özüm bir notluny. Olar otoň törüne goýulan haşamly diýwanyň üstüne geçip oturdular. Komissar Kuliýew, diýip James barahat ses berdilerini. Sen depäňe gonjak bolup duran döwlet kuşuny ürkülmedi. Onu tutjak bol. Adamyň başyna döwlet kuşu aslynda bir gedek gonýandyr. Onu soňam. James sözüne aýaklaman goýdy. Ol oňa şu gedek oýlanyşykly sözüň aýtmasaň, İnglisleň, ýagny biziň gannarlarymyz açarsy ýatalýandyr. Ora adamlaryň eline bir gedek urulýandyr. Ora ölünden soň bolsa, gollar gannarly gömülýändir diýmekçi bolupdy. Emma wagtyny dilinde işläp ýetişdi. Jenap, sen döwlet kuşu diýen zadyň, men şuň gözümiň üstünden daňyljak garamata. Meni gözüm daňylyk ýagdaýdy. Hanlyk taýtynyň üstüne oturun diýip gözüňe getirin. Ene men şonu türkmen elime hiç şeýle bähwetli zat edip bilmerin. Diňe gözüm daňylyk ýagdaýda siziň ýygyňyzy düşürmeli bolaryn. Öwel berdi. Az wagt böwrüni diňläp oturdy da kapitan James'in ýüzüne seretdi. Ýogsa da kapitan, siz ora sirdar ýatdan yskarýaňyz. Ýa-da onuň eýýäm ýitirmep ýetişdiňizmi? Ora sirdaryň adagdylanyny kapitan James'in gyzgyn gany hüppe beýnine urdy. Ol daşarky dünýäden üzüňe daş diýwardan edilen kapatada saklanýan adamdan beýle soragyň berlerini asla garaşmany. Ol ýöz ýanyny oýlany. Ora sirdaryň ýakyn günlerde ýoklanjakdygyny bir ýerden eşitip aýdýam kaýady. Özüniň duýgurluk enne goýunça aýdýam ka. Soňra bolsa kinaýa bilen öňürde tarap garady. Ora sirdar Zakaspi frontunyň baş komandaşysy. Ondan şonu ýoklamak bile gerek bolsa, o biziň penjämizde. Bu şagaly kapasa gabaň soň, onu islen wagtyň tutubam bolýa, isledigiňçe ütübem. James öwüz berdiňiň hut ödüni şeýnäp keýpden ysgaty gelýärdi. Emma tabşyryk berip bolan soň, bir zat diýip bilmän köpülenç ýüňüni şeýnäp oňýardy.
Ol ýögedberde İngiliz işgali ullugy sen öz gallaňy özüňe satyp ýedirin bolsa, indi senin hut öz etini özüňe ýedirer diýip gelýärdi. Ýögedberdi, oňuly gurruňy süýndir gelmedi. Siz nähak oda köze düşýäňiz jenap? Siziň gurrun bir heppiňize ganaty bol ýerindäki uş düşmez. Zakas pur gazyl ot bolsa kapitan, siz onuň perwanasy. Perwananyň pişeti bolsa, o da aşyk bolup o da köýmekdir. Ha o jenap, o da köýmekdir. Oho, komissar. Sen dogurdan gazaklyymda täzýän adam. Sen adyny urup alyp bilmedik, gözü bilendi işler diýenler ne diýen. Sen ýüregiň ýalyny komissar. Köýlerine solaşyp ağzyndan lowlap çykýar. Sen ýagdaýyndaky adamlaryň hemmesi üçin şeýle boljakdygy tebii zat. Ýöne men saňa durmuşda şeýle bir pursatlaryň bolýanlygyny. Şonu da aýlar, ýyllar däl. Sen minutlaň adam ykbalyny gutaranyply söýýänligini soňky edek ýatdydyň. Ana haýyny bir näçe sagatdan geljek sähäri görüp biljegiňdi. Görüp bilmejeginde hus sen özüňe bagly. James gurrun şuň bilen tamamladym dep ýerinden turdy. Öwrülüm ýögedberde gytagyrak garap duruşyny ondan kesipli jogap talap etdi. Ýeri nädýän? Meniň ananjym jenap. Hemişelik kimde ölmedi gitme zatdyr. Ol şäkmen salşyran ýaly günne salşyryp durýan zat derler. İngiliz ofiseri türme gödüçüni çagyryp onu ýögedberdiň inni hiç kime görkezmeli däldigini aýtdy. Leppe jenap diýip Makarenko iki görüp durdy. Şo wagt ýögedberdi. Gursak şüýünden bir bölek kagaz alyp onu kapitan James'e tarap ulatdy. James haty içinden okap başlady. Okudy uçady. On gaşlary bürüjeşip ýüze tutulýardy. Soňra onu pışardap diýen ýaly ýoştet bilen ikinji gelek okudy. General Denikine adatdan naşar gizlin. Siz İngilizler baradaky meseleden arkaýyn bolun. Biz häzir olary Zakaspide Sowetlerin garşysyna it kimin ulanarys. Haşanna Zakaspyň gutornukly penjämide gysanmazdan soň olaň jullaryny şögüre giydirip, palanly eşege ters mindirip, aly dagdan aňry gaşyryp goýberýär. Hatyn kopýasy öýdümdi. Funtikov. James hat okap boldy. İki şekkeden penjelep turdy. Soňra ýögedberdiň iki şigininden tutup, "Bagat nähil ýolly sen eliňe düşdi" diýdi. Ýögedberde aram ses berip aragat gürledi. "Jenap, biz garşylykly frontyň adamlary. Biziň her birimiziň maksatymyz ýeňmek. Sen mamly komissar Kuliýew. Hatyn soňuny kopýasy öýdümdi diýipdir. Biz muny barlap göreriz. Egerde sözüň ýalanşyka komissar, ýaltynman gelip gazgyn gülläň birini saňa bagyş edip giderin. Şeýgil hemde damyljyk agyr howaly darazyk kamera näse diýen ýürek gaskanyşdy. Dört tarapyňdan üstüňe abyn duran daş diýwar. Iki gat demir gapy teniňe galtaşmasady. Kut gysyp goýurup barýady. Kameraň sürdepedinde ýumruk sokaýmary deşik bar. Diňe şondan älim giňişli görünýär. Günüň ýaşany, daňyň atany şo deşikden belli bolýar. Kameranyň içine gurýan azyk tämiz howady. Uzyp sylja ýagtylygam şondan düşýärdi. Kameranyň içinde bir adam süýnüp gyşaraýar ýaly. Agaç teki bilen bir oturguç bardy. Oturguçyň üstüne bir miýz kürüşgedir demir şemse goýulypdyr. Diýwaryň gap belinden ýörüýte oýulyp şemdan edilipdir. Şo ýerde goýulan şemi diňe türme gödöwçüler ýakyp şolaram söndürýärdiler. Bir daş diýwarlaryň gujagyna düşenler her gününe ýekejek edek ýarym sagatlyk açyk howa çykyrylýardy. Gijelik, tümlük. Adam üçin agyr jeda garaşyp oturmak erken iş jeda. Posuň demiri ýegledip barşy ýaly, ruhun gemirip barýar. Ýene de bir näçe sagatdan daň atar. Kapitan James'in ýoğul sesi eşdiren ýaly bolýar. Daňyň atyşyny görüp biljegiň ýa-da görüp bilmejegiň hut sen özüňe bagly. Ertir künem geler. Täher bilen uşlar oýanarlar. Horozlar gyýgyryp janly-janlary öýürler. Adamlar adatdaky ýaly öz aladary bilen gümrah bolarlar. Durus çeşmeler. Asyrlar boyu akan uğru bilen akarlar.
parlak gün öňki ýerinden dogor. Adaty ýaşaýan ýerinden ýaşar. Bu zatlary men görüp bilirim kam. Ömrüniň şu minutlaryny geçirmek öwelberdi üçin gaty kynny. Ruhy tütemdi. Olanın ägirt mesverli ruhu ýan bermediligi, erki, görülüp eşitelmedik takatlylygy talap edýärdi. YouTube Mirasym kanaly. Anaga şu soňky akşamyň özünü bitnesi hökümetiň başçyny Funtukov gelip, oňa sana berilen ölüm jezasy şäherde ýerine ýetiriler diýip oň ýüregini daglap gitdi. Soňra İngiliz işareti James gelip, oňa juda agyr jezanyň garaşýanyny aýdyp gitdi. Bural öwel berdiğinin ruhuny halis ele gelmez ýal derejede lezikdirdi. Olunny hiç bir zadyň manysyny dogry seljerip bilmez ýal dereje etdi. Eýdim dogry. Ol bir pehimde öz ýaşan ömrüni, ýerine bähbetdi näme işedenini, indi näme etmekçiligini aňyna sygdyrjak boldy. Emma şu wagt öwel berdiğinin kellesi güýläp baş aýlany, gulagyny güňlesi ýoğuz sereşdirdi. Nä diýen? Bide ilatdan goşun toplap berjekmi ýa-da ýok? Öwelberdi bar güýjüni toplap ýerinden turjak. Turwam hökümdar Funtukun boğazından yapışak gorpdyny. Emma ol ýerden gowulyp bilmedi. Dyýlarynyň askyn mydary galmany. Öwelberdi diýişlerinden syzdyryp şyrdydy. Ýok. Ýökerem ýok. Toplap biljek däl, ýok, ýok. Öwelberdi bir mahallar gözüni açyp töwere garasy, gözüne hiç tat görünmedi. Älemi tümlük gaplap bolan ýaly. Ödem göwünde bolmasa tutuş diwarlar bir tarafa eňir edip oňa öňden tanışdatlardan daşlaşyp alyslara tarap süýüşip barýan ýaly. Şol ýyzgalan zatlaryň arasynda öwelberdiğiniň göz öňünde ýaňaklar alma ýaly gyrmady reňkde öwüşün atyp duran gyýyjak peýda boldy. Onuň bäwürüň ýapragyny salim edip duran pek güze dodoklary, düdülen hünjü kimen kirşensiz diş şagadlary, öskünden bulaşyk galpazıklary aýyl-taýyl görünýär. Öwelberdiğiniň göwnüne gyýyjagady gol jagadlaryny öňe tutup özüne tarap tigirlenip gelýäni meňdeş bolup duýuldy. Ol guzogyny giňden açyp, "Baharjan, uçma guşşagadym" diýip gyýyjagadyny guzogyna gassam diýenne, onuň gollary boş howada kelimenläp gitdi. Ol bu ahwalaty azy görüp, dağlaryň ýüreginiň üstüne ellerini goýup oturdy. Ol birden tutuş durky bilen tiskinip gitdi. Onuň gulagynyň agdyna owa jarsynyň çirkinden şaňly hemde ýoğuz sesi waňlap gitdi. "Hay jemaat haberdar bola görýän ho. Şu günden meýle kulum ergeniň şagalary ammaty Muhammedi terk etdi diýilip hadaplanýandyrlar ho. Şol tüp bodandan golayna da barmaň, ýakynda da goýbermäň ho. Şolary ajyksanan suwsasa suw bermäň ho. Olaryň orasolaryny öwüstirip it gyzganlygyna göçürüp goýberin ho. Şone mehremleriň ýyzyna düşenleriň başy ölümde, maly talyňda boljakdyrlar ho." Öwelberdiň ýüregine hogul düşdi. Onunki tüňü doňun ýaly gymyllasy galdy. On gazgyn demi iki ýana gatnap dur diýmeseň, ol ýarym ölü hale baryp ýetipdi. Öň bolup geçen zatlar öwelberdiň aňyny üzlem saplam şekil aljak ýaly diýdi. Makarin konuň hyýrsa ýüzi golaýda bir ýerde görünýär boldy. Öwelberdiň gol aýagyna agar künden urup, az ýylgyryp, Makarin konuň ýaňsyly gepläp duruşy huşuna dolaşdy. Biziň ilkinji sylaw hormatymy da komissar Kulif onu haşy bolmaly. Galanlarynym näme ýoş-ýoşdan göre bererse. Bir wagtlar öwelberdiğiniň gözüne alyslarda bir ýerlerde Pankiniň keşbi görünýär boldy. Pankiniň aýagyna gaýys saryk, ýegnine edýaka köýnük, uýundan başyna bolsa öskün tüýli tilip betelpek barýar görünýär. Aslynda biz ýere gaýlarda Pankin ýokdy. Hiç kimde görünýokdy. Bilatlar öwelberdiğiniň Pankiniň agyr pursatda howsarlyk himayetkarlygyny garaşýanlygyndan başga hiç tat däldi. Diňe şoň alamatydy. Daňy oly kameranyň iki gat demir gapalary jygylla basyldy. Öwelberdi ilki tiskinip gitdi. Soňra tijenni. Oň gözleri giňden açyk ýaly bolsa-da,
hiç tadı uğurlu tiljerini okdy. Kamera kürsep giren Makarenko. Ögöz berdiğinin iki çigininden tutup onu dik gallardy. Sana ılan edilen hükümler yatırıllı. Ögöz berdi, geplep bilmedi. Diňe guroksu ýuwdunyp oňdy. Oň göz garankyrap baş aýlandy. James General Mallesonuň zakas päp goşun getirmek näme üçin gizikdirýändiginiň manysyny düşünüp bilmän kösenini. Onuň aslynda İngiliz goşuny aňsat uruşmagy, ýöne İngiliz siýasatynyň gölün, uruşsuz güni sagady geçmez diýilýän düzgünniň uralýanyny bilsedi. James generalyň şu purtutda gowşgunsyzlygyny ýüreginden unamady. James şu tarihi bulaşyk günlerde goşuna dayanmasam, zakas peniň üstünden harby agylyk ýöredip bulmazykdygyny bilýärdi. Ol goşunyň tiýiz getirilmegini isleýärdi. Emma zakas barada General Mallesonuň işläp taýýarlan öz plany bardy. Ol has ulum ýeşberli bolup, özü ören hileger hereket etmegi talap edýärdi. Malleson sentýabryň ortalaryny Maşatdan 27 adamdan ibaret pulmyotçular rotasyny artyň üstüne geçirip, Zakaspe frontuny berdi. İngiliz rotasy gelişine de harby inžener Akunowyň ygtyýaryna hereket edip başlady. General şu atryady öňürti bermek bilen Staşky komitetiniň baştonlaryny imrendirip, olaryň boynuny ören agyr şertler dakmakçy bolýardy. Uruş şerketläriniň başagaýlygy bilen Funtikov o zatlary ünitem berini okdy. Ünit berinde de köp zatlary akyl çatan okdy. İngilizler esasy güýçlerini Maşatdan ilki Kasp deňdiňden alyp bardylar. Soňra deňiz arkary Şagadama getirdiler. O ýerde goşunyň bir bölegini galdyrdylar. Şagadamda galdyrylan goşunyň welipeti Kawkaz tarapdan Türk-German goşunlaryny hemde Merkez Russiýadan hiç şeýle harby güýji bärik goýurmazlykdan baratdy. General Malleson aşybada getiren goşunlaryny aňsat okun oduň öňüne süren okdy. Sebäp goşunnaky hakyny tutmasy paýsallatlardan biri ölse, onuň hossaryny İngiliz harby missiýasynyň şertnamasy boýunça ulum ösberlerde hun tölemeli. Zakaspe ýeri üdülmeýän gelip duran İngiliz goşunyny görüp, Staşky komitetiniň başdony Funtikov ilki İngiliz howunlarlygyna bil baglap bolajak ýarla diýip inandy. Ýöller üçin diýilip iýerleýän goşuny ýaragy görüp dowumlaryny ýaly boldy. Güýdüň şigrekli günleriň birinde İngilizlerin 2-nji Penjab polky, 9-njy batalyony, atly goşun atryady, pulmyot rotasy, hemde göçmek harby ştaby Aşgabatda gelip ornaşdy. İngilizlerin uly harby güýç bilen Aşgabatda gelmegi Staşky komitetiniň ýüküni ýeňletmedi. Gaýtam tersine, onuň tiýjenip hereket etmegine päsgel berdi. Uruş şereketlerini kadar alyp barmak üçin goşuna adam we gaýr herişleri toplamak işinde epeti kynçylyklar döretdi. İngiliz goşunlaryna azyk magluty, odun we beýlek zeri urdatlar tapyp bermek üçin Funtikov epetli güýji şoňa bölüp bermeli boldy. Funtikov İngiliz goşunlary gelişine toplumyny bozman, uruşa giýerli öýüp tama edipdi. Emma İngilizler Funtikovy amsandyrmazlyk üçin hepde de ýüz tögere sallaty fronta uradyp oňdular. Olaryň 3-den 2 böleginiň ýollaky demir ýol stansiýalaryna goýup geçdiler. Olaryň esasy maksady Zakaspeniň çitme harlaryny, altyn kümüş şaýf heplerini, asla ýahly baýlyklaryny syýryp süpürip alyp gitmekden baratdy. İngilizler şu ýere gelen tagadyndan başlap, esasy işi Zakaspi oblastynyň ekidip bolajak zatlaryň hemmetini ýygyp düýrmekden başlady. İngilizleriň esasy kakyny, agaltek atlaryna, teka harlaryna, altyn kümüş şaýf heplerini düşüpdi. Oryan tek Zakaspa gelmäkeler, haýy topar pagty ýuň toplamaly, haýy topar nebit duýdy ýarlatlar alyp gitmeli. Kimler goýun geçi diýö, sygyr we gylýal sürülerini eýran aşyrmaly. Ýöňden belledilen eken. İngiliz goşunlary Zakaspa gelen günden başlap Irat arasyna bir ýürek gopdurujy dogul ýaýrady. İngilizlerin bir de adamdan 15 ýyllyk boljakmyşlar. Ýurdam şora dolanajakmyşlar diýdiler. Irat İngilizlerin ilkinji taraňçylyklaryny görenden soňra olaň özüni, olar çagyryp getiren Staşky komiteti atly hökümetem ýürekden ýigrenip başlady. Depo işçileri Funtikov'un Sovet komissarlaryna garşy uruş ýasyp, ýonkaýdan sözleriniň barıp ýatan kezzapçylykdygyny inne göz ýetirip ökünçli garlylar. Demir ýol işçileri çykkansyz ýagdaýda garlylar.
Olar şu neçeni nähak dökülen gaýanlaryň, hatda inniki boljak göýrançylyklaryň baş sebäpkäri öýler bolup çykan ýaly agyr duýguny başdan geçirdiler. Wujdanlaryny, allu derarly düşen gara tegmillerini süpürip aýyrmak üçin naýdany kezzap funtykowy öwürmek ýüreklerini döwdiler. Bitnesiler, Aşgabatda Sovet häkimiýeti dargandan soň uruş şereketlerini has uly meşhurda alyp barmak gözüne tutup, şäherdäki kärhananyň işçileriniň ýaryna şennesini goşun almaly diýip buyruk gäýdiripdi. Goşundan galdyrylýanlary bolsa, harby gulluga degişli däldiýen kepillik katyn berýärdiler. İşçileriň depoda döredilen gizlen guramasy, Bitnesi hökümetiň işine güýçli zar vurmagyň üstüne kelle döwüp başlady. Gizlen gurama, bir günüň içinde depo işçileriniň hemmesiniň adyny harby gulluga degişli däldiýen kepillik katyn ýazyp çykdy. Şu kepillik katynyň soňuny tipografiýa işçileri Uralski bilen Bazarow uly meşhurda çap edip şäherdäki ähli kärhanda ýeretdiler. Şol kepillik katlaryny gol çekdirmek üçin hökümetçilerini Zimeniň ýanyna baranlaryna boldy. Hemmeler şular biziň işçilerimiň ýarpys diýip aýtdylar. Bir ýepdäniň içinde ak bandalaryň Zakaspi frontuna goşun üçin uğrayan adamlaryň sany üdülkedil azaldy. Bu bolsa Stavski komissiyetiniň başlygy Funtikov bilen general Malesonyň arasyna çynlyky çapraz gurrugyň bolmagyny getirdi. General Maleson şu ilkinji çapraz gurrugyň soňuny maslahat bermek bilen jemledi. Harby gulluga çagyryp fronta uğratmakçy bolýan adamlaryny höwetlendirmek üçin 500 manatdan pul ber. Olaň ýygyna galýan çağalaryna maddi kömek berjek diýip inanýar. Bir şäherlerem netije bermedi. Hökümdar Funtikov ýyratdan üdüňeleşip barýanlygyny ýüregi bilen sızdy, hopukdy. Ol gyssanjyna ýödüniň maliýe ministeri Termi Krtyshowy hasabat bermäge çagyrdy. Zakaspiýanyň banklaryna pullaryň meşhuryny bilmek istedi. Maliýe ministeri Funtikow beren hasabatyna eýranyna dikkelenen gyzyl pullaryň meşhuryny juda azalyp görkezdi. Lokka gyzyl barada da ören asandyr aýtdy. Nikolay pullaryň meşhuryny bolsa asla kimmen görkezdi. Funtikow ministeriň beren maglumatyna hiç şeýle düş giýip bilmedi. Sebäbi ol pitneden öň Zakaspide Sowetleriň ygtyýaryna näçe puluň, näçe gyzyl imlagyň bardygyny bilen okdy. Emma oňa derek Stavski komissiyetiniň häzirki daşary işler ministri Graf Dorrer Ter Mkrtychowyň galplygy ýüzüňden aňdy. Ýöne hökümet başlygy Funtikowyň kabinetinde bu hakda dilini ýarman oturdy. Sebäbi Graf Ýöň Sowetler wagtynda maliýe daşary işler halk komissary Razanowyň ornatary bolup işläpdi. Hemde Zakaspidäki pul terişleriniň meşhuryny habarlady. Ter Mkrtychow ýödüniň nätakik maglumat berendigini Graf Dorreriň aňanlygyny duýup, ýödüne şüheli soraglaryň ýagdyrylyp başlanmadan öňürti öýdildi. Häzirki wagtda Sowet Gwardiýa goşunynyň ygtyýaryna duran tejen marhemde bayramaly banklaryň terişler biziň hasabatymyza girmedi diýip Ter Mkrtychow jaý wagtyny ören tapçyk jogap tapdy. Graf Dorrer Maliýe ministriniň juda mekir ýörelgesine näme diýjegini bilmän, ýerleriň gabaklarynyň astyndan onu synlap oturdy. Men hökümdar, siz ýene bir hakykat bilen tanyş edeyim diýip Ter Mkrtychow sözüne dowam etdi. Biziň Zakaspidäki banklanmadan hemmesine düýün ertirden bäri İngiliz ofisiýerler ygtyýar edýärler. Banklaryň saklawyny da İngilizler alyp barýarlar. Näme? Huç şeýle hökümdar. Funtikow näme diýjegini bilmän, Graf Dorreriň ýüzüne seredip, onuň bir zatlar aýdaryna garaşdy. Graf Dorreriň halisde oturmagy insap satmady. Ol paýçylyk edip biýmanyna gürlejek bolmady. Maşada gidip İngiliz generali Malesonyň goşun kömegini soraňdy. O saňa hakyny tutma goşundan näçe isteseň bereýin diýdi. Sen şo goşunyň öýüňe näçe gymmata düşýägini aňşyrman, howul haralykda razylaşdyň. İngilizler her bir sallatyny hak berip taklaýar. Goşunyna bir adam ölse, oň howsaryna şertnama oýunça uly meşhurly pul töleýär. Hatta saldatyň ýabysy ölse, oň şönüm töleýär. Ene hökümdar, şo hili hakyny tutma goşuny, maşat gepleşikleri esasynda sen hakyny tutup aldyň. Şol pursatda dem, sen diplomatik ýalňyşlyk goýberdiň. Indi İngilizleriň bir ýabysy ölse, bizden onlap agyl tekatlaryny talap ederler. Bir sallaty ölse, oň şün tölenmeli 10.000 manat puly Stavski komitetinden alırlar.
Graf Dorer, näme üçin wagtda şo wagt aýtmadyň? Aýtdym. Onu da hut häzir kiýalet düşündirdim. Sen gulak asmadyň. Şonda sen maňa graf gorkma. Olar tarasalar da ikimde degmediler diýdiň. Gepleşiň şu maddasyna tenha özüň razy boldun. Bu meselede men gaty ýalňyşyp tyrnyp Funtikov hatasyny öz boýuna aldy. Elbetde ýalňyşdyňyz. Graf Dorer biraz böwründiňle oturdy da seňreginiň üstündäki penisini yksamlady. Ondan hökümdar General Maleson maşat gepleşikler wagtyna adam güýji senden ok garagy menden bir teklip ödürledi. Biz onu kabul etmekçi bolsak, sen bir özüň muňa da göwünemediň. Inni ýarpy göwrämiz lüýge şümp barýa kada näme dersiň? Stavska komitetiniň başlygy Funtikowyň gahar damagyna dolup, ýüli göm ýok bolup şişdi. Emma ol biýalas ýudunyp boňdy. Hökümdar İngiliz generalynyň näme üçin Magtymur Han ýa-da ýögezberdi kulüf diýip oda köýe düşýänliginiň sebäbini indi düşünen bolsaň gerek. Olaň ikisini de yerli ilat sylaýa. Sözlerini ýalar. Olardan biri hökümetiň başyna çağırlan boldy. Yerli ilatdan goşun üçin gerekme şördäki adam güýjüni kynçylykla jemläp bolardy. Häzir Zakaspi bir tarapdan uruşdary arly tolgunçylyk oluşar bolsa, ikinji tarapdan İnglislerin birihim talansılarına duşar edildi. Bizim Zakaspi'nin gollu saklap bilecektiğimizde ehtibarlı namız yok. Bazı hakikati şuun boyun almasak da ertir, boyun almağa mecbur olarız. Tarihi ýagdaýy kadalaşdyrmak üçin graf näme teklip edýär? Biz wagt ýitirmän general denikini tutmaly. Näme? Funtikov bir hil goýdularyna düşdi. Ol özüniň dini kimden girdin aragatnaşyklaryň üstü asylyp barýany ýaly aljyrady. Kim bilen nedin? General dini kimlenip Graf Dorer sözüni namlaýtdy. Funtikov menim şeýle pikir edýänni ýuwaş ses bilen aýtdy. Ol zanynyşýan adamlary bilen adaty geňeş utaranyň soň kabinetden çykman köp oturdy. Oýlandy. İnglisler gele gelmäni uras şerdaryň üstüne şikaýet edip urapdyry görün. Şu wagt men şu şikaýetleň düýbüne ýatan mana düşünjek bolup kelle agyrtmandyr. Uras şerdaryň kömekçisi polkovnik Nazarbegiň aýtmagyna görä. Uras şerdar inglisleri parahat oturun yerli ilatyň adamlaryna malyna emlägini ildegirmellerliğini olaň zany bogodyna gelipdir. Men şonu uras şerdar gollaman ýene de ýalňyşlyk goýberipdirin. Meninde bir täýär bilen diňe general denikine ýaplanmaly. Hawa, şoň ýaplanmaly. İnglisler Zakaspa gelen günlerini başlap, birdäki banklaryň hemmesini öýleriň kontrolyna aldylar. Banklaryň hemmesini işleri İngiliz ofisierleriň öýleri dolanyp başladylar. Olada saklanýan altyn kümüş pullaryň hemmesini General Malesonyň ýörüte görkezmesi bilen öz ıhtiyarlarını geçirdiler. Kağıt pullaryňdy jikmejik hasabyna aldylar. Olar İnglisler harbi pähimler üçin karşılamagy niýet edip goýdular. Ene şu pordatdan başlapdy. Zakaspide pul kredisi ýüze çykdy. Ilat sylşyrmy ýagdaýa düşdi. Söwdäde zatlar diňe zat bile salşylýady. Altyn pul giň söwdä dolanşygynyň ýitip barýady. Hususy dukanlar, magazinler işlemeýän ýal derejä etdi. Olar oňa zatlaryň hemmesini satuwdan aýryp gizläp goýdular. Funtikowyň pitnes hökümeti jemagat üçin galla, gant, kartoşka ýaly azyk önümleriniň täze tapgyny alyp gelmek üçin Demirgal Kawkaza iýerin adamlar da boş geldi. Sebäbi olar şu ýere baryp azyk söwdäni etjek bolanlaryny olardan altyn pul talap edipdiler. Şeýlelikde Zakas bir döwlet söwdäsi belli küllü çawşady. Adamlaryň ýüregine howul düşüp, olar üçin ýaşaýan ertirki güni garanky hemde ýürek gaskyn şolup görünip başlady. Bitnesi hökümetiň başlygyny Funtikov, Maliýe ministri Ter Mkrtyçowy ýanyna çagyryp, onuň Zakaspiýanyň pul krizisine düşüp, helakçylyga usrap barýanyň sebäbini sorady. Ter Mkrtyçow salaja erini ýerşerdi. Hökümdar, pullun krizise kim düşdi? Kim düşmersiydi.
Ol hökümdaryň özüne şunnakay şahsy weparlyk wadatyny ma'lum edenden soň, onuň sorugynyň şunnakay tarapyna geçdi. Hökümdar, döwlet işini adatdan naşar terhap bolmak gerek. Tomyň başyna Zakaspiýanyň tutuş ygtyýaryny ingilisden eline berýän şertnamany baglaşdyňyz. Olaryň bugün şo şertnama boýunça hereket edýärler. Şol gözüňizi ýumyp baglaşan şertnamaňyzda Zakaspiýdäki äli terişdeler harbi pehimlere tabin edilmelidir. Aşgabatdaky şäher pekarnlary, limonat zawody we beýlek üpçünçülük kärhanlary ilki ingilisler üpçün etmeliler diýilipdir. Maňa krizisten çykmagyň ýoluna aýtdyp, Funtikov ministriň öňünde meselen kefitli goýdy. Termokartysov süýür depesine ýekezi aýykçary galmadyk takar kellesiniň derini salyp burnuny salyrak gürledi. Muň üçin ilki maşa şertnamasyny ýatyrmaly. Ýa-da bolmany onuň en sem maddalaryny güýçli gasap etmeli. Meselem, olara biziň bank işlemede gatışma gadagyn etmeli. Parahat oturan ilatyň öýünden halasyny şaýtepen sypyryp almagy, gapsynak atyny gaýry mallaryny sürmek gadagyn etmeli. Funtikov dymdy. Termokartysov bu batyrlygy aslynda ministrlik göripeden tapşyryp gaýtmagy razy bolup edipdi. Emma ol şu gerek. Özüniň başga bir manyda has ötegeçenligini aňyp hopukdy. Onuň bu sözleri İngiliz generalynyň gulagyny ýetäýdi. Özüniň başyna bir agyr kysmatyň düşekdigini aňdy. Ol her halda pikirini orta ýolga goýmak islerdi. Onsoň diýip sözüniň üstüne ýetirdi. İngilisleriň gelmegi bilen uruş hereketlerine üýtgen zat bolmady. İngilizler uruşa adam sürmekden saklanýarlar. Sebäbi olar her bir soldatyna aýry kakı berip saklaýar. Oň üstüne de bir soldaty ölse, oň şeň ölen soldatyň howsarlaryna şertnama goýunşy $10,000 tölemeli. Şoň üçin ingilislerin Zakaspiýdäki hereketi diňe parahat oturun ilat talamakdan ibaret bolupdyr. İngilisleriň gelmegi bize kömek bolmady gaýtam, öweden dolup bolmajak ziýan boldy. Olaň bir haýaçylykly talaňlar ýararly. Inni ilat köpçüligi de bizi gollamasyny goýdy. Funtikov Maliýe ministri Termokartysowyň aýdanlarynyň garşysyna bir söz aýdyp bilmedi. Ol Maliýe ministrini uradyp, öz ingilis generaly Malisowyň ýanyna gitdi. Emma ingilis generaly onu kabul etmedi. Hatta onu Grand Hotel mehmanhanasynyň ikinji gatyna da goýup bermediler. Funtikov mesele boýunça kapitan James bilen gürleşmek boldy. Emma olam ilki ýüz bermedi. General häzir juda işli. Ol wagtly Ispaniyal komitet diýen täze hökümeti gurmak üçin oýlanýar. Sen hökümdar işiň başarnykly oňurup da bilen ok diýip James umumy ýaňdy Funtikowa duýdurşan berdi. James Funtikowa her halda öýüni kabul etdi. Ol gozgulun bar mesele boýunça hut general Malisowyň öýüni bolup görüldi. Funtikov öýüni generalyň kabul etmänigi üçin nägile boldy. Jamesiň oňa häkimiýeti başarnykly dolandyryp bilen ok diýmeginden bolsa, howalasy batyldy. Olenni aşgabatdaky ingilis ministriýasynyň salyk beren ýorundan gidip bermese, işiniň bulaşykdygyny aňdy. Pul krizisinden çykmak üçin hökümdar öz puluny çykarmaly diýip ingilis işarady. James gurruna turup başdan resmi many berdi. Hawa jenap. Bizeň üçin ýeketäk dogry ýoldur. Ondan her bir döwletiň özüniň pulunyň bolmagy zerurdur diýip sözüň üstüne ýetirdi. Dogry maslahat diýip Funtikov bu gedegem oň bilen tägin mänli araşdy. Ol Stasiýa komissiyetiniň adyny pul çykardy. Zakaspiýanyň töwerekden bölünip aýrylmagyny da aňlady diýip düşündi. Zakaspiýa müdümürlük eýe bolmak arzuwyna ýetmek üçin ýene de bir ýadym ýakynlaşan diýip gadaplady. Funtikov täze pul çykarmagy makul bildi. Şu ýerde ingilislerin esasyny anlaryjy delili, özbaşdak döwletiň öz pulu bolmaly diýen alwasty oýuny bolupdy. Ingilisler bu oýuny ýöňden taýýarlap goýupdylar. Sebäbi olar şu galyp örtünjäniň asyny iki dady izleýärdiler. Birinciden, hökümdar Funtikowa dogry maslahat berýänini bolýardylar. İkinciden bolsa, ýöldüriniň altyn kümüş talamak siýasatynyň üstüni batyrýardylar. Barlygy Funtikov düşünen okdy. Ol Zakaspiýda çykarajak pullaryň dünýäň hiç bir ýerine ikrar ediljek zat därligi hakda oýlanmaýardy. Sebäbi Stasiýa komiteti atly kontrrewolýusiýon hökümetiň ýolbaşdak döwlet hökümini dünýäň hiç bir ýurdy bilen
heni diplomatik gatnaşygy ýokdy. Diýmeli olan tek resmi döwlet hökümini dünýä mesverine kabul eden zat däldi. Muny bolsa, hökümdar Funtikov akyrna sygdyryp bilen okdy. Funtikov krisisten çykmaň ýolun tapdym diýip inandy. Täze pula olur. Aşgabat boğanını diýip at berdiler. Onu 5 manatlykdan 250 manata çenini pul birliklerini girdimek bellendi. Täze Aşgabat pulunun çykarylajak hakyna habar köp wagt geçmänke işçilerin gulagyna ýetdi. Bu bolsa olan gaharyny joşdurup nägilerini artdyrdy. Sapgana işçileri iş taşlayış geçirmek yüreklerini duydular. Emma depo işçileri Pankini yörütü vekil edip iyi verip sapçılara başka maslahatı sap edilip tayyarlanan ilkinci ulumesördäk Aşgabat boğanını otlap koyurmak teklif ettiler. Sapgana işgärleri girdiğin gurumanın aydınına tabi oldular. Aşgabat boğanını sap etsek olup barda tayyar edilenini on gol çekme üçün Staşki komitetinin mali ministeri Termikirtiç ögüdlenlerini onu şäherden tapmadılar. Şondan soň işi böktümezlik üçün onu Nevda şeninen bir bank işgär gol çekipdir. Aşgabat boğanının ulus sap edilýär. Enne şo pullar dolany şo goýbermek üçün hökümdar Funtikov'un ýörüte karar gerekdi. Şol kararym jemagatya ýarady. Edil şo günem sap edilip goýulan pullar otlandy. Funtikov jemagat bilen öz arasyna enne bu diýal sowuk gatyň düşenligine utornaklanandy. Olenni agyr oýun girdabyna düşdi. Aşgabat boğanyny pul ýökümine dolanyşyga girip bilmedi. Oňa zakas beren dukanlarynyň hiç bir zat bermedi. Edil şu purdutdy. Köp bilmiş İngiliz generali Malleson hümmetü 500 manat dolan öz pulunu çıkarıp başladı. Funtikov ilki başta İngilizlere pul çıkarmak näme gerek diýip oýlandy. Bir wagt onuň manysyny düşünmedi. İngiliz traatdyna hem hiç kim pul diýip düşünmedi. Emma Malleson zakas bergelen wagtlary yerli banklardan süpürip alan altın pullaryny derek şu İngiliz traatdyny eltip döktü. O şeýdi alan altın pullaryny täze pullun üzdüm diýip adap etdi. Hökümdar Funtikov İngiliz generalynyň zakas bide öz pulunu çıkarmakdan näme maksadynyň bardygyna diňe şundan soň düşünip galdy. Özüniň hem gizlen maşat şertnamasyna darkaşa bolup, ören ul ýalňyşlyk goýberen onu ýüregine gynandy. Ol diňe şundan soň İngilizleriň kömegi bilen üstünlük gazanyp bilmejekdigine gutornuk gödýetirdi. İngiliz generali zakas peniň ilatyny resmi hem de resmi däl ýollar bilen talamagy ýöktürk bilen gurýardy. Funtikov İngilizler bilen satlaşyp erbet çykgyny ýagdaýda düşündigini bilse-de, o hakda bir söýdem aýdyp bilmän ýöne ökünüp geldi. Enne onuň kellesi 3 bölege bölünýär boldy. Front üçin goşun, ýaragy, ýalňyş tapmak üçin bir uğur bolsa, İngilizler adyk öňlerle üpsün etmek ikinji bir arada boldy. Onuň aradalarynyň has ulusy yerli irat bilen arasynyň daşlaşyp barmagydy. Buraryň sözüne de depo işçileri Staşki komitetiniň garşysyna ýygy-ýygydan guramaçylykly çykyşlar gurýardylar. İngiliz generali Mallesonyň zakas bile täze hökümet kurjak bolmagyny eşitip Funtikov'un hassa injelygy açdy. General hökümetiň täze sastawynyň içine öýdüni goşarmyka ýa-da goşmazmyka diýip bükülle galdy. Günler geçip dur. Ýöne şo günleriň her biri käte göde görünýän, käte göde görünmeýän gadaply garpyşyklardan, töwekkelçiliklerden doludy. Pankin üçin her adam her minut hatarlydy. Bir tomut akşamda Pankin stansiýadan owasyl gelip, fronta uğradylmaly eşelonyň sastawyny ýola häzirläp ýörke, birden biri parawozyň gaýryk kapysynyň agzyna peýda boldy. Pankin tiskinip gitdi. Ol bir ýytyar elini jüzündäki ýaragy ýetirdi. Emma ol sowukkanlyk bilen parawozyň üstündäki asudalygy bozmady. Geleniň kimdigini bir haýalrakdan tanady. Ol Pankiniň aýaly Mariýanyň dogan ogluny Akimovdy. Bu wagt parawozda Pankiniň ýeközdi. Göräýme arkançylyk ýaly. Emma hakykatda munyň özi Pankin üçin uly töwekkelçilikdi. Sebäbi bitnes hökümet onu ähtibarly adam hökümine gören soň onuň ýanyna eli ýaraly gödäwsi goýýardy. Şonuň üçin Pankiniň ýanyna der adamyň geleni bilnäýse, oňa bir guman agyr jeda ýogulyk bal garaşýardy.
Muny Pankin'in öýdi başgalardan has artyk duýýardy. Akimov gödäwçi oýulan ýaraly adamyň parawozdan düşüp gidenini görüp Pankin'in ýanyna gelipdi. Ol gelişine de Pankin'in gulawynyň agdyna ýuwuşyp şyrdap gürledi. Şu sastaw bilen fronta uğradyljak ofisierleriň bolýan 13-nji wagonyny bir şolrak ýere eltip gaýtdy. Biz sana gizlim toparyň şuň üçin tabşyrygy diýdi. Akimov gelişi ýary tir gözden gaýyp boldy. Pankin gödäwçi oýulan adamyň gelerine garaşdy. Ol pikirlerini Eýranyň süýlen Aşgabatda gelen Kazak polkunyň fitnes hökümete kömek bermäge razyçylyk beren ofisierleriniň yerleşen 13-nji wagonyny şäheriň Günnogor çetinäki Petre eltip gaýtmagy ýüregine dugdy. Köp wagt geçmän gödäwçi adam geldi. Ol tüpeňini ähtiwarrak buruşda höýäp goýdy da mahorkudan düýürläp çilm ýatanmaga durdy. Pankin onuň gelenini görüp fronta uğradylmaga taýýarlanýan sastawy ýoly häzirlemäge başlady. Ol ilk ofisierleriň yerleşen 13-nji wagonyny uzun gatardan bölüp aýryp, onu şäheriň Günnogor çetine eltip Petre diýip goýdy. Pankin bir işi şeýle ruhsatlyk bilen ýerine ýetirdi bolýan. Oňa Akimowyň özüm hayran galdy. Wagonyň durun ýeriniň bäher tarapy öçügüträgem boldy, ýagty düşýärdi. Onuň aňyr tarapy bolsa garankyrykdy. Parawoz wagony goýup ýerde gaýdandan soň Akimovdagy wagonyň içindäki lülgammar bolup bulaşyp ýatan ofisierleri sanlyca minutyň içinde ýeke-ýekeden diwara söýäp ýaraglaryny sypyryp aldylar. Soňra Akimovdagy şol ofisierleriň içinden 2 sanyny ýandyryp alyp gitdiler. Şu operasiýany geçirmegi Akimov şol 2 teklip eden eken. Wagona duýdansa aralaşmak üçin tagalla edenlerim şol 2 ofisier bolupdyr. Aradan 1 saat geçenden soň bir işin soňy ul goppuny tapdy. Emma Pankin'e hiç tat diýmediler. Sebäp parawozyň üstüne goýulan gorowçy adam Pankin'in iş wagtyna şu hünür ýaly hiç şeýle hereketler etmänini kesitleýdi. Wagonak serleriň ýaragyny bolsa, şo gaçyp giden 2 ofisier alyp gidenler diýen netije geldiler. Şol wagonak ofisierleriň hemmeti ofisier hökümüne däl, eýsem ýöneköy saldat hökümüne front uğradyldy. Pankin ilk stansiýaryň şäherinden çykman işlemelerine bolsa, şol ofisierleriň ýaraglarynyň saparylmagy bilen baglanşykly wakadan soň fitnes hökümetiň başçyny Funtukowyňut öýüňe bil baglap boljak diýip front aralygyna gatnaýan wagtlaryň parawozyn sürmäge de ýetýär etdi. Indi Pankin'in köpçülükli işlemek üçin amatly mümkinçilik boldy. Bir gedek baga durmazda garaşdan gelýän wagtla ýol bermek üçin ipetli wagtlap garaşmaly boldy. Şonda Pankin agyr suw almak bahanasy bilen parawozdan düşdi. Ol stansiýadaky beýik suw başlygynyň ýanyna baranyna gyzlar batly tanyşlarynyň bir ýerine gabat geldi. Olar gadarly görüşdiler. Bir-biriniň hal ahwalyny soraşdylar. Soňra Pankin beýelçileşme heňine fedoklap, "Diýmeli Arlov uruşmagy bar ýatsa" diýdi. "Diňe bir uruşmaga däl, eýsem şol gyzylja şagallaryň ýeke-ýekeden diýişlerini uğratmagy bar ýatsa" diýip Arlov Pankin'in özünü nimeter değişme heňinde şowuny gürledi. Näçerek ýagjagyny ha bilemok Arlov. Ýene seniň gübürdüňe ganymat. Teresap bol birden garkyma gidip garkylyp gaýdy berme. Arlov bu kezini çykarmady. Garşdan gelmeli Uwatly stansiýadan badan guşutman geçip gitdi. Uwatly geçip gidenden soň bir hili agyryljak ýyz töwere ýaýrady. Ol ýüregiňi bulap başyňa aýlaýady. Munyň nämäniň ýysyň köpler aňmady, ol Pankin üçin aýandy. Pankin geçip giden Uwatlyda Tomyň peti şowatyna anzan jeretleriň bardygyny aňdy. Pankin suw alyp ýygy gürlenni. Arlov bilen ýanaş görüp gaýtdy. Oň bilen işgin gürleşmek üçin oňa ýene söz atdy. "Senin edip uruşmakçy da Arlov. Ýöne sen aýtdy onjum. Kimiň garşyna uruşmakçy bolýan? Gadallan. Gadallar kimler? Bilemok. Dogry bilemok. Arlov senne gara güýç köp. Emma bagyşly. Senne üçük pikir göli az. Gahar geldimi, gaty gördimi? Haýysdyry pehime görä Arlov sesini çykarmady. Pankin'in göreşleriniň içine seredip oňdy. Onuň bu garaýşyna sen bilýän bolsaň aýtda diýen many bardy. Merhemetli hökümdar Funtukov ilkilkiler bir sowetliň aýrar komissarlaryna garşy uruş alyp barmakçy diýip, bogadan ýertara gelip gaýgyrypdy. Ana häzir siz uruşa barýaňyz. Siziň garşyňyzda sowet komissarlarynyň ýekejeli hem ýok. Emma oňa derek işçiniň öz işçi dogonuny
kasasly ok ýagdarmaly bolup duran gany frontu bar. Ala o düşünüňizi bolsa, heniden bileňdi Arlov. Arlov saklanyp bilmän. Eger sen aýdyp durunlaryň provokasiýa bolmasa, biz şonu näme etmeliydi? Siz gyzlar batdan näçe adam? 30 dagy bar. Olar ýagtybarly adamlarmy? Bir adam ýarlyň manida penjereni bir kysdy. Bizi fronta şenin uğradyp barýan Taýpy Molladan özgüsi bir adamda. Beýle bolsa, fronta barman bärde gaçyň, çar töwerege dargan. Biziň ýerimizdäki maşgalamyza azar bererler, öýümizdi tozdurarlar. Onda fronta baryp toparyňyzy bozman, gyzyrlaň tarapyna geçiň. Penakyarňyz onha ses ýetimdi. Hawa, şolra goşulun. Arlov pikire çümdi. Ol öýüdi bilen gapdyrlaşyp barýan Pankeniň öňüne geçip onu saklady. Maňlaryň burçak derini saldy. Bir de maslahat ver Piotr. Biziň sınymyz. Ýyda şekiliňizde taşlan akowyňyzdy gyzyldary hat galyryp gaýdyň. Şonu olar bilen aragatnaş etmegiň tertip wagtda ýadyň. Aralyk bir ýerde duşmaň tertip wagtynda ýadyň. Bir de gan nökmeli. Beýaşdan kezzap boldy. Durmuşyň höýdürini görmeli. Beýle bolsa köpçülük näme üçindim ýaka? Köpçülük kim? Sen, men, biz. Pankin parabolyň ýanyna gelip elindäki suwul bedirän ýokarda duran kömekçiligini tutdy. Bu wagt otlyň ýoly uğramak üçin garaşdaky gök sıralan hemmeti birden ýandy. Pankiniň alyp barýan harby eşalony ýary giýjäň soň ýanlaryny duşok stansiýasyna baryp saklandy. Şol günler Pitnes hökümetiň goşunlarynyň ýetady harby bazasy duşokda ýerleşýärdi. Uruş hereketleri bolsa, tezen bilen Takır stansiýasynyň arasynda barýardy. Pankin duşokda köp egilenmän tyýla alyp gaýtmaly ýükleri jemläp, derrew ýyda dolunyr öýtdi. Emma onuň şaklan ýeti bolmady. Onu frontuň öň ataryna takladylar. Tyýla edilmeli ýükleri bolsa, öňrekden bäri front liniýasyna hereket eden köne parawoz tirkäp urutdylar. Pankin öň atarda galmaly edilen üçin üýtgeşik bir gatyryny durmady. Şoň öýle semerler bolanyny Polkovnik Reshetnikov gelip Pankine ilkinji harby buyrug berdi. Takırdan 3 wörst aňyrda duran bir poyezdi front liniýasyna eltmeli. Soňra söwüş hereketleriniň talap edişine görä bolmaly. Ýene aňyrysy ýarym sagatdan Pankin ýolly duran bir poyezdiň ýanyna barar. Onu parawozyň öňüne salyp göne atyşyk wodanyň içine elter. Pankin duşokdan çykyp uğranyny ente ol üýtgeşik bir gorku wehim duýany okdy. Howan gylgyny, parawozyň içiniň howur ýüregiň şaşyryp barýardy. Çar töwerekden ýanrazy epke öýsýärdi. Pankin ýolly duran bir poyezdi front liniýasyna alyp bardy. İki tarap bilen atyşyk başlandy. Şu pordatda Pankin polkovnyň aýdyşy ýaly tertipde bir poyezdi ýuwaş-ýuwaşdan çekip, onu ýarym wörst ýydalyp gaýtmaly. Pankin bolsa parawoz gereginin artık tezlikde sürüp, onu bir yarım wörst ýydalyp gaýtdy. Atyşyk meýdany o keterden uzakda galdy. Gyzyl eskerleriň ýyda çekilmäge ýetişmedik çaklanrak bir topary gargynçylykdan halas boldy. Polkovnik Reshetnikov ılgap gelip parawoza mindi. Olaňardan gelişine de ýalaňaç tapan şanyň ýürek kopdurujy märsiz garany ýylyny Pankiniň maňlyny dirap henkirdi. Ataryn. Onna da hut it atan ýaly ataryn. Pankin alzırady. Parawoz wagtyny taklatmady. Oň turmuzy yaramady. Ondan meniň tek bir işleriň ölçügini alyp ýetişemek. Polkovnik gadap bile ağlarlyp, onuň tutuş göwresini tapançasynyň oky bilen ereme deşik ederli görünni. Emma tez köşeşdi. Gapdaly duran suwul bedireden bir kurşgyany tutup aldy, ondan bir kere gowurtlady. Suwun galany bolsa depedinden akytdy. Reshetnikov ýene de bir poyezdi öň alyp gitmek buyurdy. Öýde bolsa parawozdan düşdi. Bir poyezdi ýarmaşyp mindi. Şondan soň Pankin serhaply golun bermedi. Her bir buyrugy dürtüp bir zaý etmäge çalışdy. Bir poyezdi itekläp ikinji gedek front liniýasyna baranyny Pankiniň sürüp barýan parawozynyň aýnasyna ok tegip dögüldi. Tasrap giden aýny bölekleriniň biri atylyp Pankiniň maňlyny sümdi. Onuň hamyny serpip ganatdy. Günler bir-biriniň ýydyny geçip barýardy. Uruş hereketlerim Pitnes hökümetiň peýdasyna baran okdy. Soňky 3 güniň içinde Gyzyl goşuny Takır stansiýasyna zabit edip başlapdy. Frontda Gyzyl goşunyň gadanýan sünnikleri Pankini begendirýärdi. Emma özüniň şuňky ýagdaýyna düňkü Sowet komissarynyň häzir Sowet goşunynyň garşysyna uruşyp görmegi onu diýen gynandyrýardy.
Ol soňky günlerde bir sagat rahat uklap bilinokdy. Pankenin giyjeti ünlüdi, parawolun üstüne geçýärdi. Onun üstesine de parawodam, maşinistlerim yaragly adam tarapyndan gorak astyna saklanýardy. Bir gün Pankenin kömekçisi ok tewip öldü. Oňa kömekçi edip, galarbatly Arlo berdiler. Arlo gara işlerin hemmesini yerbeýer edip bilýärdi. Pankin onun işeňilen gowgurdy. Köp gürlemegini. Aýratynna paýyş sözleri agdyndan taýradyp durmagyny halanokdy. Ol her gün seher bilen front liniýasyna uruljak wagty, ýalyny epbekli sehrada peýda bolan gyzyl şagyrlary pürlemäge gideliň diýip gaýtalýan sözlerini Pankin halamazdy. Emma bir az haýalrakdan onuň bu zatlary polkovnik Reshetnikowyň gözüne çöp atmak üçin edýänini düşündi. Bir gün parawozda Pankin bilen Arlov ikişek galdy. Şonu Arlov özüniň ýoldaşlary bilen front liniýasynda hereket edýän şu buruna poýezdy basyp alyp, soňra ony Pitnesi hökümetiň goşunlaryna garşy öwürmäge taýýarlyk görýänini aýtdy. Pankin kömekçisiniň bu planyny makullady. Oňa ödem goşuldy. Emma şeýle tögekgül hereketi başlamagy amatly pursat bolmady. Awgustyň soňky günlerdi. Tomsoň ýanrazy jogdasy petelip uğrapdy. Inni gündüzlerin asy bolsa da gecelerine az kem salkyn şemal usyp, bedenleň süňüne urnan argyndyň petelmegine may berýärdi. Daňy boly bolsa, salkyn düşenligi metemälim bildirýärdi. Gyzyl goşun bölümleri hüjüm etmek üçin amatly günleriň başlanan pursadyny haýhydyr bir pähme görä, birden harby hereketleri tezenden hem günne görä geçirip duruverdiler. Özüni hüjüm etmän, gorunç tögüşine geçdiler. Şu ýagdaýda Pitnesi hökümetiň goşuny özüniň harby bazasyny gyssagyl huratda duşokdan takyra käbir enzamlary tejen etmeli boldy. Harby enzamlar täze ýere göçürilende, ýoňdurun bunar poýezler, ýyzyn bolsa ýüklü otlar ýöremel edildi. Polkovnik Reshetnikowyň buýrugy şeýledi. Emma buýruk bir başga. Harby şertlerdäki başagaýlyklar bir başga. Käwagt otlar tiýdligini artdyryp, birana poýezlere ýakynlaşdy. Käwagt ýoňdan barýan birana poýezleriň öýleri tiýdliklerini peteldip, hereketin saglaşygyny udýardy. Şu gedegem şeýle boldy. Ýoňdan barýan birana poýez düdügini bolup, birden tiýdligini gowşatdy. Ýyzdan gelen otly bilen aral suda ýakynlaşdy. Şu barmanada, ýyzdan gelýän otly birana poýezdiň ýyzyndan zaýdarlap urdy. Güýçli tartgyna birana poýezdiň üstüne oturan adamlaryň ensemeli patlap ýere gaçdy. Onun üstündäki topun snaryadlary dyryp tyrak bolup gitdi. Esi snaryaddan doly agyr ýaşyklaryň gütläp ýere gaçaranlaram boldy. Birana poýezdiň baş radisti kellesinden agyr yaralanyp iş kuýuny ýitirdi. Iňerbedi de. Birana poýezdiň ýerki tigirleri relsden düşdi. Şo derarly duşok bilen takyryň aralygyny ýertireçenni demir ýol hereketi kesildi. Polkovnik Reshetnikow maşinist Pankinin hereketiniň dürstdärligini aňdy. Ol gahar gadawyny bäs gelip bilmän, aňardan lygap gelişine Pankini tarap bir okup pagladyp goýberdi. Pankinin bagtyna ok soğuk geçdi. Reshetnikow parawozyň tormozyň dürst işlemeýänini gakdy aýlandyra asla gulamasmady. Ol maşinistin kömekçisi Arlowy parawozy öňe ýyla sürdürip gördü. Diňe şondan soň biraz köşeşdi. Şonda da ol Pankini front ýakadyna saklasy gelmedi. Ony tyýla gitmeli etdi. Pankin Aşgabatda gelip Ýoňsyýaly stansiýada işläp berdi. Ödem işden çekilmedi. Gize günni parawozdan düşmän fronta uğradyljak otlary ýoly häzirledi. Frontdan gelen sastawlaryň Aşgabatda alyp galmallarynyň özgelerini mättir etmän tyýra tarap uğratdy. Pankin soňky bir hepde hiç bir jähetden adamyň gözüne haklaşmany işledi. Şu günem ol fronta uğradylmaly eşelony ikinni surlaryna ýorak kemsiz häzirlerinden soň öýüne gaýtdy. Ol 3 gün bäri öýüne gara bermän ýören ogly Vladimir gaty alady diýdi. Emma öýüne girenni öňünden Vladimirň ýylgyryp çykmagy ony şäkli begendirdi. Bagşam Pankinleriň başgalary jem bolup agşam naharyna oturdular. Soňra Vladimir soňky 2-3 günni başyny geçirenleri kakyny gurrun bermäge başlady. Şo gün işelip barýakam. Demir ýol köpüründen geçen ýerimde meni şeýken saklady. Men sözüme de kulak asmady. Dokumentimiňe atyl ýüzüne de heretmedi. Wagdal meýdan satyny ýöňden saklap goýan adamlaryň arasyna goşup goýberdi. Köp wagt geçmäkädi. Her kimiň eline bir-birden süýse berdi. Stansiýadan başlap
Skobelov ploşudynyň bäri ýanynaky Grand Hotel mehmanhanasyna şerini köşeler süpürtdi. Ak tolan bulut bolup dikatmany götürildi. Köşe süpürmek işi günorta şemeler tamamlandy. Şeýkin köşe süpürtmek üçin saklan adamlaryny boşadyp goýberdi. Emma o meni saklady. Grand Hotel mehmanhanasynyň giň howlusyny süpürmek buyurdy. Men mundan boyun gaçyrdym. Meni komissarlar türmegi diýilýän zyndan eltip taşladylar. Daş diwarlaryň içi diýsem ýürek gysgynçdy. Ondan başlykdan 10 beter suwsuzlyk korlaýardy. Urgun serediýän adam ýokdy. Şoň giýjülenler men ýatan kamerama 25 ýaşlarynaky bir ýigidi sürep getirdiler. Onuň şepeliniň tirzegi hemde boyunyň bu kowsynky dögülipdir. Ol ýesli wagtdan soň ýödüne geldi. Bir owur suw diledi. Ýöne oňa bermägen suw. O ýigit kem-kemden ýetsine gelip başyny geçen datlar hakyna üzdem taplam gurrun berdi. Ol şäheriň agyz suw saklanýan howdunyň garawy eken. Ony agyz suwuny zäherlejek gullun diýip Bitnes hökümetiň polisiýa gullugynyň işgärleri töhmet adyp tutupdyrlar. Onuň goluny boyunyň bu kowsynkyny şonna uradypdyrlar. Men bir hili ýüşenip başladym. Ýasy şemeler bolunny. Men sonra galyp gitdiler. Sonra gedýäniň arasynda pop trap kenem bar eken. Meniň Daşkende gidip gelenimi hiç kim bilmese şo bilipdir. Sen Daşkende näme iş şagadyla gidip geldin? Jigimi daim eltip gaýtdym. Ondan o ýerdäki Sowet komissarlarynyň nähir ýumuşluklar alyp gaýtdyň? Şu ýerde komissarlaryň haýsy biri? Men aşwatdan baranymy bilýär. Gaýdyr komissar meni tanaýar. Men nämäni başaryp nämäni başarmajagymy bilýär. Meniň pop travkene munun artyk jogap beredim gelmedi. Dym. Şoň bilen sonra oturdular. Meni öň koturan zeyli kameramy getirdiler. Kamera boşdy. Yaraly ýigidi ýakdypdyrlar. Onu ýary giýjäň soň ýany galtagyň üstüne götürüp getirdiler. Ol iňleýärdi. Düşünükli zatlar tamraýardy. Men daň atýança dik oturup geçirdim. Yaraly ýigit şo bir söz gaýtalýardy. Aýryň diýärdi. Niye men aýrmalygyny düşünüp bilmän daň atyrdym. O ýigit yaranyşy ýagtyranyna dillen galdy. Günnäme ka bolsa, oň jetedi sowa urady. Şeýdip bir kamerada bir ölühimde bir diýer bolup ertire çykdyk. Daň atandan soň men ýene sonra galyp gitdiler. Sonra o pop travkindagy däli başga adamlar galyp barýardy. Ýüzüni gasyny örten 50 ýaşlarynaky ýaýnakly bir adam. Men ýüzüme de seretmändiň ýaly adymy, ýaşymy, ýene de käbir zatlar soraşdyran boldy. Bir zatlar ýazyşdyran boldy. Soňra ol hatymaňa tarap uzatdy da onu okamagy, ýygyna gol çekmegi talep etdi. Men böylesi kagyň güdünden enneden beýlek Funtukowyň halk hökümetine garşy ýykkançylykly iş görmen, öňkedenlerimde ökünýändiň sözler okudum. Gol çekmänem hata ýygyna tarap uzatdym. Men täze hökümeti zanym terim bilen hyzmat edip berýän. Olar ýazatlary men agyma dalyp bilmen diýdim. Näme? Anha men olar sen agyny tutup beren görün. Sen olar tutuş kimen gaýtalardyň, bilil bolup saýrardyň. Ol eline öýerme gamşygyny alyp ýenişmek niýeti bilen maňa tarap uranyny, men oňa özümiň merkezi telefon stansiýasyny işlendigimi güýe geçýän hat uzatdym. Sonra şu ümümlük bilen hat okudy. Soňra oň küýüne bir pikir geldi diýen. Ol oňky ýazyp goýan hatyny düýürläp syňyp goýberdi. Barmagyny şommoldup kömekçileriň birini çağırdy. Şonu merkezi telefon stansiýasyna eltip geldi. Türme gödegçisiniň kömekçisi meni baş ağrıtmaşyk üçin ýanyna alyp berdi. O men gol özügime gelip meniň dulugumdaky çekkelemdäki urulup gögördilen ýerlere siňetine garap durdy. Soňra eline galem bilen eňigimiň aşagyndan tekkelep ýüzümi ýokary galdyrdy. Ýeri bolýardy. Bir gezeklik şeýleň özüň bilen deň bolmaýyn. Gelýän kerinde işläp berdi. Vladimir soňky günlerde gören külpetleri hakda gurrun berip oturuşuna erbet çytyrly. Edil şo wagt kalitka kakylyp başlandy. Tutuş maşgala bir hili galawoplyga düşdi. Howla şeýkin geldi. Ol aňyrdan gelişine pankeniň üstüne awanyrak durdy-da. Erini gyşardy. Az ýylgyrdy. Köp bilmişlik bilen gözlerini süzdi. Hökümdar Funtukov'dan garaşy. Näme? Parkin arada bile gıdıklandı. Hawa, sen häziriň özüne hökümdaryň ýanyna barmaly.
Saltırak bolsaň, biz seni paýtuňlyjak edäýmegmi de mümkindir. Pankin ikirjiňlenip durup wagt ýitirmedi. Durun ýerine, iş eşiklerini giyinip ýola çykdy. Geň galaýmyrda. Şeýkin bütün ýoluň dowamyny dilini ýarman oldy. Şeýkin ony Funtukowyň iş dolanýan jaýynyň gapsynyň agdynaky ulu oto geltip on garaşma buyurdy. Funtukowyň kabinetinden ýüri ýagtylyp çykan adam ýokdy. Bir şuhul şakyryk Pankinim agyr ünje goýman duranokdy. Onun ýüregine ağırlaşan ünji dura bara ulur tupana, karasady ýurulyp barýady. Her ýyl düşünükli pikirler on ýüregine mınçylaýady. Hökümdara men hakda frontdan bir düşünükli şuhul habar düşäýdimki. Birana poýezli wakany bilgeçlerini etdi diýip Reşetnik oňa habar beräýdimki. Vladimir bilen baglanyşly bir zatlary anyklamak üçin çagyrdylarmyka. Etluat garaşdyryp Pankini hökümdar Funtukowyň ýanyna alyp berdiler. Funtukow Pankini gözüşünün oňuýlaryny Piotr, sana ýumyş bar. Gyssagyl ýagdaýda stansiýada duran sastawy front liniýasyna eltip gelmeli. Maşinist Garbatenko işe sıkıp bilmendir. On akıl ütgäpdir diýdiler. Pankin pursa dilen vermedi. Jenap, men senin gümüşüňizi berjigem kyn görmek ýöne diýip prad ýaýlanyp durdy. Soňra ol front liniýasyna bolan wakany aýtdy. Şu sebäplen özüniň bärik tyle uradylaryny oňa gizlemen görüň berdi. Funtukow oňaýdanlaryna on çok rahmet görmän. Frontuň öz tutuş bir giden helakçylyk ahyr diýdi. Funtukow öňden taýýarlanyp boýlan bir möhürligaty Pankini tarap uzatdy-da. Biz hanga Zakaspiýanyň şäherine işlemäge ýetir edilýäni üçin berilýän şahadatnama diýdi. Pankin ýary geceler agyr sastaw alyp ýola düşdi. Ol gün guşlugy göterilenine kaka berdi. Şo ýerde de ony ýerkinläşeni takladylar. Onuň alyp barýan uwatlysynyň ýygyna ýene de 16 wagon tirkediler. Inni parawoz ýapgytdan ýokary galjak bolanyny zordan bagry bilen tüýşüp ýarmaşýady. Eňitden gaýdanly bolsa, uzyň gatar ýük parawoza saklatman öňe dolmaýady. Pankin gatal jyraýady. Pankin alyp barýan agyr sastawy ýasly şemeleri bolanyny takra ýakyn bardy. Ilk öňden köp sanyny sıra görünni. Özüm stansiýaga girmek bolmaýady, ýol ýapykdy. Pankin agyr goýubatdy, için gepletdi. Şürik häzir ölen köp harby enzam maşin ýalňyş sistemleri ýüşüpdir. Şulaň bir çetinden zaýdarlap ursam, iş bitirdim gerek. Pankin kömekçisini owatlany düşürdi. Öýde bolsa, uzyň sastawyň öňüne gamak ýaly öňe süýünip barýan parawozyň badyny goşatjak bolman. Gaýtam onuň tezligini artdyrdy. Ol ýöňde garalyp görünýän sastawy 30-40 ýadym galanyny özü parawozdan böküp düşdi. Ol ýaňy 5-10 ýadym gapdaly şekilenine batyl barýan owatly öňde duran uzyň sastawyň ýygynyň bary burdy. Öňdäki sastawym ýygynyň baryp uran owatlydy, rertden düşüp agdarly. Olardaky adamlar etekden gumolok dökülen ýaly şar töwerege teşelenip gitdi. Ok ýaralar dyýyp tyrak boldy. Gopgun tutda baslyk başlandy. Güýçli ýangan turdy. Pankin biraz ýönden dürsep gaçjak boldy. Emma el ýaraly adamlar onuň töweregine halka urap ýaraglaryny oň gedäp durdular. Onu suw salmedip ýenişdiler. Pankiniň kellesi güýläp başaýlan puşyny ýitirdi. Stansiýada gopgun galmagal göwe göterilýärdi. Nebit şelekleriniň alawlap ýanýanlary bardy. Ok ýaraly ýaşyklara ot düşüp, ýygyna partlap agaç demir böleklerini dik atmany göterýärdi. Adyk geýmeşik gülenen eşonlar bir-biriň ýygynyň gyzyr ot bolup ýanýardy. Ardan ýetli wagt geçenden soň Pankin şala aýňalyp, daş töwerekde gopýan harasady şala taýgyrjak ýaletdi. Gözüniň öňünde bir hili şapak gyzar ýanýaly boldy. Gulagyna bir zatlar eşdiläjek ýaletdi. Emma ol hiç tad aňşyryp bilmän süýünni. Käwat bazlyk buzlyk edip tommy ýük diýdi. Pankin ertesi öýle şemele bolýança ýödüni bilmän ýatdy. Ol bir wagtlar gözüni açyp töwerege garasa, kenidem iki tany ýaragly adam üstüne agynypdyr. Onuň dyýynman başaýlanýady. Gulaklaryň agdyny bir zat waňlap seslenýän ýaly. Ennam janyna agyrmaýan ýeri ýokdy. Yaralaryndan zız edip kenidem gan akýady. Dodaklaryna ganyň şory diline solaşyp oň ýüregini bulady. Yaragly adamlar Pankin gözüni açan destine oň iki koltuğuna girip alyp urdular. Onu ýanyp kül bolan wagonlaryň nebit şeleklerini duşuny alyp aňyr etdiler.
Stansiýanyň günnägör çeteninde duran 3 tane wagonyň ortaksyny alyp bardylar. Wagonyny 3 adam bardy. Frontuň täze baş komandaşy general Kruten, onuň tyýly işler boýunça kömekçisi Gara Dumanly, hemde harbiy inžener Akunov bardy. Pankin bulan üçüsini tanady. Onuň bulara göz düşenini, özüne yeňil jaza berler diýip tama eder ýeriniň galmanyny düşündi. Gara Dumanly gadawyny bäs gelip bilmän, bir wada yaragyny eline ýetirdi. Ýöne özünün öňde duran adamlaryň pikirini bilmän urardan, öňe düşüp bir işleri edibermekden saklandy. Otlukly nazaryny, Pankiniň perişan keşbini üýtgetmän, oň daşyny aýlandy. Sözlemedi. Harbiy inžener Akunov, Pankiniň sal sajak bolup duran egin maşyna, ýenjilip pertal edilen ýüz gözüne bipark garap duruşyna oňa sorak berdi. Näme üçin beýle kasatlyca baş goşdyň? Pankin özüniň düşen ýagdaýyny ýeňillerligini oňat bilýärdi. Şoň üçin her edip petip edip, özüni gorumurlygyna da göz ýetýärdi. Pankin gürlejek boldy. Emma guran agdynyň içinde çiýişen dili gymylamajak boldy. Oňa ýarty stakan suw içirdiler. Şondan soň onuň nipeti ýerine gelýär boldy. Maňa jenap, "Senin göz düşünüşmek aňsat bolsa gerek" diýip Pankin Akunowa garap dilendi. Sebäbi tehnikanyň diline hiýatine oňa düşünýär. Parawozyň ýydynak ýük bizay agyr. Ýoluň ýokuryk galýan ýerine ölümiň öýüne ýarmaşyp çykýar. Eňitlerde böli. Parawozyň tormuzyna asla güýç berenok. Siz iki zat üns berin. Birinciden parawozyň ýydyna tirkelen eşelonlaryň sany näçe? İkinciden, stansiýa gelýän ýoluň 3-4 ýorslukdan bärsiniň ýapaşakdygyny üns berin. Ýoluň eňit ýerlerine agyr ýüküň bady parawozyň hut özüni peşmekke algydyp barýar. Eger tormuzyň güýji ýetip parawoz saklamak başardan bolsa, meni onu aňyrda saklardym. Meni stansiýaga girmek bolmaýanlygyny aňyrdan gelýär hem görüp gelýän ahyry. Akunov azyk kaptara çekildi. Sen tehnika bardy aýdýanyň hemmesi dogry diýdi. Akunowyň aýdyny şu 4 agyl sözi Pankiniň diýeri galmak üçin aýgatly söz boldy. Kruten Pankin bardy özüniň nähili pikirdigini bildirtmän taklandy. Ol inžener Akunowyň aýdynlaryny lalaşdy. Pankini aşkybady uratdylar. Oňa funty köň beren möhürli hatynam gaýtaryp berdiler. İnglis işaly gullugynyň enesi Beýriniň Buharadan maşadyň üstüne iýeren haty kapitan James Sundakay oýlanmagy mejbur etdi. Ol näçe oýlandy türkmenlerden Buhara emirligine birleşip hareket etmek barada haty kimiň ýazanlygyny, kimiň ýazyp biljekdigini bilip bilmedi. Köp pikirlerini ahyr bir işime görem türkmeniň işi bolsa gerek. Hatam dini umumlyklaryny tutaryk edinip şora ýazan bolsa gerek diýen netije geldi. Türkmenlerden kim bolup bilýär? Hatda da hiç kim ady görkezilmändir. Bir iş Gara Dumanlydan çykyp bilermi? O mezhep ıgrarynyň ölçügini garagynda onuň gowlukdan başga näme çykar diýsen şapylaşyp dur. Ýöne häzir oň sözüni hiç kim alga almasa gerek. Olýa gara başyny ölümden halat etmek maksady bilen dönüklik edip, onuň oňa gaçyp gelip ýören ýykmanyna şagal. Magtymulhan, inne köp wagt ýer hiç şeýle siýasat topolanyşyga goşulman gelýär. Jamesiň pikiri ahir iki adım taklandy. Olaryň biri Edilhanny. Beýlekde bolsa, ora serdardy. James her halla Edilhan Buhara emirlerine ýüz tutup, Zakaspiýanyň geljekki ulyk baly barada ul diplomatik geleşiklere goşular diýip özüni anlaryp bilmedi. Ýöne onu ünsünden çykaryp bilmedi. Onunla häzirlikçi öz pähminine şo mesele dahyl edip boýdy. Onuň beýletmeginiň de öz manysy bardy. Hasan Edilhan inglisleriň garaşyna gidip, olaň edýäni därlip goluny ýapyş berjek bolany, munyň özü Edilhany sahnadan düşürmäge ingilisler üçin taýýar delil bolmalydyr. Diplomatiýadaky hata peripde ingilisler hiç wagt öz bähwidiniň tersine ýalňyşýan nälerler diýip James için gepletdi. Ora serdar häzir frontda. Ol tutuş Zakaspi frontuny başlandyk edip, Bolşewik goşunlaryna garşy uruş alyp barýar. Eýsem de bolsa men saklaýjyma görä.
Zakaspydy Buhara emir bilen birleşip hereket etmeň dilluşuna girip biljek şondan başga şemeli bir adam ýok. Ora Serdar Zakaspydy ýeketäk han bolmak arzuwy bilen ýatyp durýan adam. Ol ýöňüm şeýil dilluşga baş goşan adam. Ýakyn kömekçileriniň birini Türk sultanyna ýüz tutup goşun tormagy tiranyş eden adam. Muny General Malisonyň öýden bilýär. Men Buhara emirine hat ýollap, onun goşun torapdyr diýen ýüküde häzirlikçe ora Serdaryň kebletini beklep goýýan. Bu zatlar agentura gullugynyň garry enesi beýliniň oýlap tapan howaý hokkus bolmagy da mümkin. Her halda men şeýle taýýarlykda häzir bolup durýan. Gep Funtukowa gelip ýetende James başgasarak pikir öwrümne geçdi. Ol her edip edip, bunun orada General Dutov, Gulmatarda hareket ediyen deni kimlen gol tutuşup, bir gudrotlu güýje öwürmek arzuw edýär. Bu zatlar hakda generali hökman habar bermek gerek. Türkmenleriň Buhara emirine, Türklere ýapylýanlygyny, Funtukowyň bolsa köne padşah generallaryna gyşarýanyny ýatlatmagym gerek. Goý mahallesynam kelletini agyrtsyn. James maşady. Ýörüte general Malisonyň adyna hat taýýarlady. Zakaspyda uruş şereketleri iki tarap üçinem madaly kada girip, güýçleriň deňeşerligi anyk bildirip uranlygy. Enne zarbydyna zarby uru bermäge, Stasi komitetiniň de üýşüp ýatan artykmaz güýjüň ýokdugy hakda dogrurak ýazdy. Hatynyň dowamyna James Zakaspydaky front liниýasynyň ýakalaryny aýlanyp gelenine nirden hüjüm edip boljak. Nirde goranç tetkatyny gurup boljak. Bir ýyl zatlarla gazaklanman. Eýsem nirden näme zatlar talap boljak. Talanyň zatlary haýsy ýollan Britan adagyny ýollap boljak. Ene şo zatlar hakda maglumat berdi. Hawa şeýdip kapitan James Zakaspydaky täsirli diýilýän türkmenleri haýsy deliller bilen, haýsy mendille ýok edip boljak duýunyň dürt planynyň ýygyny ýözüniň talançylyk matlaplaryna putu kepşirläp goýdy. James hat taýýarlap bolan soň üstünden agyr ýük aýrylan ýar rahatlandy. Bir çetirä barıp çilim otlandy. Onun ağzı düşsäni bir kerek işine dözümli tartyp, soňra onu söndürdi. Jaýyň bir göwrün tutup ýatan ýumşak diýwanyň üstüne geçip oturdy. Funtukow bilen General Denikiýanyň arasyna gatnaşygy da gözden salmaly küýüne saldy. Bu bolsa zanniyaman işarasylyk pijetiniň oňa salyk beren inneki ýörelgesiniň inçejik ýodasy. İnglisler üçin bitnes hökümetiň başdanlarynyň ýygydan çarşalyp durulmagy bähwitlidir. Sebäbi olary Zakaspy oblastyna kimiň ýeňip üstün çykany ähmiýetli däldi. Zakaspynyň ilatyny gaýgyrman talamy üçin öýlerini amatly şertiň bolmagy ähmiýetli. James üçin duşokda bolan gan wakadan soň Ora Serdaryň goşunyň başyna durmagy inglislerin Zakaspyda erkin hereket etmek siýasatyny amala aşyrmakdy. Belli külli kynçylyklar döretjekdi anyk boldy. Ora Serdary iş başyny aýyrmak üçin inglisleri duşok wakasy jüpini düşen delilen boldy. Tejen tewitlerine barýan uruş şereketleri üçin duşok stansiýasyna rezerwde durun inglis goşunynyň kişi ofisierleriniň biri ýaş türkmen gelininiň saçyna dakynan şaýteplerini görüp haly saklanyp bilmän geliniň saçynyň düýbünden kesip bedel şaýlaryny alýar. 25 ýaşlaryna türkmen ýygy bolsa, inglis ofisierini şo durun ýerine pyşaklaýar. Stansiýada ýerli ilat bilen inglis ýaragly atryýadynyň arasyna gazaply garpyşyk tutaşýar. Mekir inglisler ýöl gan etmişleriň üstüne basyrmak üçin şermenlilge ýüzürýärler. Olar da şo stansiýadan ýöňde duran wagonlaryň ýüzler çödüni, tepli wodlaryň ikisini otlaýarlar. Soňra bolsa, bular ýerli ilatyň adamlary otlady diýip kopkun turýarlar. Soňra inglisler şo ýerde rezerwde duran goşuny aýaga galdyryp, tejen tewitlerine barýan uruş şereketlerine gatnaşýan inglis goşunlarynyň da bir bölegini öz başda kerek edip, duşoga getirip, ýerli ilatdan bolan adamlaryň ýüzler çödüni tutýarlar. Olary şo duran ýerlerinden köpçülikli atýarlar. İnglisler şeýdip, bihaýaçylyk bilen duşok owasyny talançylyga tedewar edýärler. İlatyň elinden haly, şaýtep ýaly, gymmat baga zatlaryny syýryp pürwalýarlar. İnglisleň bereketi
ora serdary yaramaya. Ýönül inglizler bilen aralyga bir çigişiň düşmediğini isleýär. Hiç zat duýmadykdan bolup geliberýär. Emma şo gany çakmışyň bolup geçen gününiň ertesi 4 sany ak sakally goja goşun başlygy ora serdaryň takyrda saklanýan ştabyna gelýärler. Oňa düşokda bolan gyrgynçylyk hakda jikmejik gurrun berýärler. Ora serdar diňe şondan soň frontdaky ingliz goşunlarynyň komandirlerini çagyrýar. Bu düşokda bolup geçen waka hakda eterdeňip güle gurrun bolýar. Jenaplar, egerde bir paragat oturan ilat bilen ara çigişik tog düşürsek, onda ilat bize adygym bermez, goşun şuna adam bermez diýär. Bu gurrun ingliz ofisiýerlerine yaramaya. Bu gurrun günü birin Aşgabatda, Maşada, ingliz harbi ştabynyň ähli mendirlerine barıp ýetdi. Wagt ýitirmänem, ingliz harbi naçalniklary ora serdar wezipeden boşatmak hakda Malisowyň hemde staj komitetiniň başlygy Funtykowyň ýöňüne bir wagtda metele goýýarlar. Kapitan Jamesiň bu boluşy Funtykowyň göwnünden turmaýar. Ol bir işiň düýp sebäbini anyklamak isleýär. Şonu ingliz kapitan James ora serdar bilen onun kömekçisi Nazarbegin Aşgabat bitnesiniň öň ýanyna bilelikde Türk sultanynyň goşun kömegini sorap ýazan hatynyň mazmuny urun berýär. Soňra da oňa ýegenirek köjäň şeý geçirýän hökümdar. Goltuğunda bozup ýatan zäherli ilanlary gözüňden salyp gapyl galýan diýär. Bu fakty az görseň, al ýene de bu ýerine okap gör. Ol bigedek Türk sultanyna däl, Buhara emiriniň adyny ýazylan haty diýär. Funtykow ingliz dilini ýazylan hatyň eýlesini beýlen seretdi de, onu ýygyna gaýtaryp berdi. Ol mundan näme hakda ýazylypdyr diýen soramady. Türkmenler Buhara emirine näme üçin haty ingliz dilini ýazypdyran diýmedi. Funtykow haýyr pähme ýerip hesini çykarmanyňdy. Ora serdaryň frontda uruş şereketlerini bilkaslayan passiv alıp barýanlygy. Her ýyňjylykdan gaçyrmaýar diýenni James, öňkü delillerini gatyny galňatdy. Funtykow çynlaka goýa batdy. Ol ahyry ora serdaryň aradan aýrylmagyny özü üçin bähwitli ipadaplady. Sebäbi dini ikimilen birleşjek bolmagyny, ora serdar oňa belli bir derejede päskil bermelen duranokdy. Ol bu meselede jedele girmän James fırlalaşdy. Funtykowyň özüniň baş komandasyny işden boşatmakdy. Şeýle aňsat ulalaşmagynyň sebäpsiz därligini özgelerini James'en bilýärdi. Ýöne oňa şu purdatdy. Funtykowyň pikirini bilmek gydykly därlidi. Edem haýr etmän, ora serdary hamirden gyl sowurlanýar edip taşlamak möhümdi. İngilizleriň ora serdar barada pikiri utornukludy. Olaryň bu arada pikirini hökümetçiligini Drushkina makullady. Kapitan James ora serdar ýoklamaň hetden aja terhaply şäheretini ýöňden işlep taýýarlapdy. Onuň pikirini görä, bu operasiýa gaty asrynlykda geçirilmeli. Egerde ora serdar ýöňde barada bir hili şuhul dilli uşuň bardyň gumany daýsa, oň naýdany Funtykow hatda inglizlere garşy öwräýme kopumdaş derli. James operasiýa ýolbaşylyk etmek öz synly. Gizi ýarym bolup barýady. Funtykowyň bitnes hökümetiniň goşun başlygy ora serdaryň ştaby front liniýasynyň azyjyk ýrak saklanýardy. Ştab takır stansiýasynda durýardy. Ora serdary Gizanyň bir wagtlary ýerinden turdup, oň eline iki hatly sürgüçleriň bukşan tutturdular. Hatda adatdan naşar gassagly hökümet geňeşi boljak. Aşgabatda gelmelerini ýazypdy. Ora serdar özüne gowşulan hatyň durky düzü bolan soň, ýürüte ýygynyň ýollaryny otly bilen ikirjiňlenmän Aşgabat tarapy ýola düşdi. Otlyda bary ýok 3 tan wagon bardy. Birinji wagonyna hyzmatkarlar, aşpeýler bolýardy. Ortak wagonyna bolsa, ora serdar öz kömekçisi bilen ýerleşdi. Üçüncü wagonyna gorowçy atryat bardy. Otly Aşgabatda uğrajak wagty gorowçy atryat çalşyrly. Gorowçyň getirilen soňky atryat tutuşlugyny ingliz goşunundan Spylerden baratdy. Ora serdar muny halamady. Ýöne o hakda hiç zadym diýmedi. Takyrdan gaýdan otly düşo gerenine, ýene de bir topar ýaragly adam 3-nji wagona minýär. Asrynyk bilen ora serdaryň ýüregine dogulýar. Ol adaty bolmadyk bir hereketleriň sebäbini biljek bolup kömekçisinden soraýar. O sesini çykyrmaýar. Bilemok diýen manada egniňiz oňa. Oňa James'iň tabşyrygy şeýledi. Oň özü de häzir ýerki 3-nji wagonyna saldat eşigini oturdy. Ora serdar tiskinip gidýär. Bine ahwalat. Front komandasyny ýaskirmeli diýerler diýip içini gepledi. Ýagdaýyň düşnükli hemde çalşyrmy bolmagy.
Ora serdar yeterden bolmagy mejbur edýär. Merkeze barıp bildigim, muň ýerine başga bir padaryny bellärin diýip, öz ýanyna guturnyň netije geldi. Ol şu tokat agşamyň howsarary düşünükseldigini, aňyndan kopup çykarmak üçin oturup şerap içdi, ödem köpüşdi. Otly stansiýalaryň duşundan durman geçýärdi. Şol agşamky otlynyň haçan, haýsy mendile barıp durunny wagty. Häzir bugüne şen hiç kim hiç zat bilinok. Şol agşamdan soň ora serdary gördüm, oň bilen gürleşdim diýen adamym ýok. İngiliz işaretli James, Staç komiteti atly hökümetiň ýa-da direkleriniň birini müdümürük umrup taşlady. Öz hökümetiniň baş komandaşynyň ýoklanmagyna razy bolup, Funtukov ýene-de bir gedek düýpli ýalňyşlyga ýol berdi. Zakaspiýanyň ilatyndan daşlaşdy. İngilizleriň diplomatik toruna bolsa, hasy beter solaşdy. Inni ähli ýollar ýodalar. Hökümdar Funtukowy gutulguzy helakçylyk alyp barýardy. Gara dumanly erteden soň hökümdar Funtukowyň ýanyna gelenni. Ol giýjäniň ikinji ýarymyna gopan harakatdan bihabardy. Ýöne oňa bir zat hökümdaryň hut yaraly gaplan kimin arlap durunlygy bellidi. Ol gelen soň habaryny aýtman, gidibermeň alazyny tapman onuň geňeş sorap habar gatdy. Hökümdar frontdan düýünki getirilen bir eşalon jehetden 30-40 sanyň howstar tapylanok. Howada gazgyn o raport tap barýarlar. Wagonlarym diýer ur gerek. Şu jehetleri näme etmeli bolarka? Funtukov diýişlerini syzdyryp gürledi. Ýygynç törpüsini tersleýän oňlaryny hürreledi. Ey nalajirin bolýan polkovnik. Sen şu diýäniň şeýler kyn meselemi? Olaň eşigini salyşyryp, ýerine de ýara görüp, täzeden fronta uradyp bolmajak bolsa, gara dumanly gysany berit bolmajak belli. Belli bolsa ýakydyň da gömüňde. Hut aýdyşyň diýer eder. Bu wagt Funtukowyň bütün gahar gazaby şeňriginiň üstüne jemlenen ýarly. Ýüreginiň awazy diliniň ujuny döküleni meňzeýärdi. Ol bir rahat adamlar bilen kabinetiň içinde iki ýana gezmelep ýürüşini gara dumanla soraglylarny. Polkovnik, düýün goşun üçin ne adam topladyk diýdiňiz? Gara dumanly özüne beýle sorag berdi diýip garaşmandy. Ol eliniň aýaty bilen gurok fiňen sypalap okulap duruşyna ýaýdanrak jogap berdi. Goşun üçin düýün Aşgabatdan 12 adam, bilmeýänden 5 adam. Hökümdar Funtukov gahyrlyna ýene urludy, saklandy. Sojap gürledi. Baaz, onda da juda az bolýar polkovnik. Bilýärmiň näme? Adam bir de goşun üçin gerek, geç wagtyrmak üçin gerek däl. Hökümdar, ýok, inanamok. Aňardy boş tede bitjekdir öýsüň. Ýüzüň utanynok, eteňi tilkäýän. Men seni adam getirdiýip berdim. Guur gep getirdiýip iberemok. Beş kelam aýtmagy pulýja bere, hökümdar. Gazlarbatdan boş geldin. Bäherdenden Göktepeden boş geldin innem, bilmeýän iki elini burnuňa sokup geldinmi? Sözle. Ýene boş gelen bolsaň, eýsem sözlemän başga näme etjek? Funtukov gelip, gara dumanlyň eginiň üstüne keçelenip duran saar keçekli pagonyň keçeginiň işimlerini dödüşdiren bolýar. Ol mun tütänden şeýletmeýärdi. Şäher ýygynyň şäher basyp alyp gelýän bolşewik goşunyň öňünden çykyp ýargyly gaýtul berir ýaly adam gerek. Bakana däl adam, polkovnik. Gara dumanly sowukkanlyk bilen ýagdaýy düşündirjek boldy. Bilmeýän hökümdar adam galmandyr. Eýsem olar ýer ýuwdypmy? İlatyň bir bölegi dağa tarap, bir bölegi guma tarap gaçypdyr. Gaçypdyrlar, ony ähli gözer alyk. Gara dumanly şu habardan soň azrak dowumlanyp gürledi. Hawa gaçypdyrlar. Ondan näme? Baran ýerinden tutup alyp gaýdy bermeli adam barmyşmy? Ýa-da men hawa terimden ýapyşdy iki-ikiden gazgın gan hüp beýinsen dorun gara dumanly. Gahar bilen gaptany sermeşdirip ýara ýapyşdy. Sen meniň mertebem basgylýadyň hökümdar. Beýle bolsa, men ilki terimden nerleýsem başga zatdan ýapşaryn. Emma gara dumanly giýje galypdy. Funtukov eýýäm oňa tarap ýalaňaç tapansaň sowuk niýerini dogurlap ýetişipdi. Gara polkovnik, mundan oýun bolmaz, ýygyna ýaragyň gulagas. Gitde şu sagadyň özüne depony, çapkanany, telegrafy gaba. Ýeliňe düşen adamlaryň hemmesini duran ýeriniň wagonyny dykda göne fronta urat.
Gara dumanly alaşdy. Ulu doktorman täze buyurulan ýumuşyň uğruna çykmak gerek boldy. Gallan üzülüýün näz bilen gaş kabagyny oýnakladyp, ýylan ýaly togulunjyrap, ýewa şeraply stakan İngiliz ofisier James'in agyny tutvermekçi boldy. Şeperlenim oň ýeskün saçlaryny sypaşdyrmaga meýletdi. James ýerinden turup, ilki Ýewanyň pamyk ýalymysyjak eliniň arkasyndan öpdi. Oň elindäki şeraply stakan aldy, onu ýokary götürdi. Soňra şerap başyna çekdi. "Biz İnglisler" diýip James az wagt demindirsemek üçin durýar. Soňra pesay ses bilen sözüniň üstüne ýetirdi. "Denanlary biçak uly hormat goýandyr. Dogry biz olary eşiredin gözbaşy. Şatlyň rahat badalygasy diýendir. Ýöne men saňa başga bir hakykat aýtmakçy boldum. Ýewa, sivilizasiýalaşan İngilislerde iýmek içmek diňe hastalan agzyna tutup berilýär." "O, bagyşlan kapitan." O zatlar hiç de diýip James akşamlarını, tijenni. "Garşy bolmasaňyz, men siziň bilen kebelik kimin pırlanyp tant etmekçi" diýdi. Ýewa patifonu plastenka goýmaga durdy. James sordy. "Komissarlar türmesine jaň edip duran Funtikov'un gol öjüne barıp oňa. Sizni komissar Kulyýevden arkaýyn görüň" diýdi. Funtikov ýerinden dik galyp, şu portatda James'i özüniň aýgatly çöýgüden ma'lum etmekçi boldy. "Biz onu..." "Ýok, siz däl, biz onu..." diýip James Funtikov'un diýjek bolýandagyny agdyndan kakyp aldy. "Binähili başbaşdaklyk jenap." James onu hiç zat aýtmady. Pes saýdan ýakymleşdirilýän sada goşup, Ýewa bilen tanışa başlady. Sağ oturdy. Sadyň guturyny gowy boldy Ýewa. "Bolmasa sen öz ýandyrjy howruň bilen men gorsagymy tas eredipdiň." Olar gülüşdiler. Ýewa Funtikov'un ýüzüniň tutuk kemde gadaplygyny görüp, oň göwüni götürmekçi boldy. Arkasyndan baryp oň boýunyna gollaryny solady. "Men algyr guşum, lasynym, sen tukat görünýäňli, ýeketiredingmi? Men uçma uşagadym. Sen men gaşymda pırlanyp durkan. Hey de men içim gıtgarmy" diýip hökümdar Funtikov şep pilçesini Ýewaň terine ýal tartylap duran döşlerini oýkady. Özüniň ömüňe ýüregi ertip gitdi. Bir iki sivilizasiýalaşan wagşy dilleri bilen näçe hoşamatly sözler aýtsalardy. Olaň ikisiniň de ýüreklerini besläp gezýän gara maksatlary bir-birininden ýoguldy. Terediýiniň bir jamyna ajaýyp zakas bilköz dursa, beýleksine iki tane wagşy otur. Olaň ikisi de ýölleriň mekirlikleri, zalymlyklary bilen bir täsin ülkäýe bolmaň teşnedi. Bu wagt gizlin hemde gadaply uruşyň göze görünmeýän tutuluşyk meýdany Ýewa üçin sırly bir zat bolmagyny galýady. Kapitan James türme ödegçi makaryny kazan etdi. "Hawa, men kapitan James. Dinle. Komissar Kulyýew hiç kime görkezmelim däl, hiç kime bermelim däl. Onu uluk siýagaty häzirleň. Maşada hut general Malesonyň öz ýanyna ulatmaly. Oň el aýagyna dakýança bede şaýlan ähtibarly bolsun, düşündiňmi? Zakas bilen hakyky eýleriniň her bir hakda bulan edýän pikir aýylganyşdy, ýoguzdy. Kapitan James jüýsünden bir açary çykaryp Funtikov'un agyr seyfini açmaga durdy. Funtikov saklanyp bilmän tysyrap ýerini aldy. "Kapitan edýäniň näme?" "Köşeş hökümdar." James seyfin içinden öwez berdiğinin aýdan gizlin hatyny tapyp aldy. Onu hökümdar Funtikov'un gözüniň öňünde tutup duruşyny az ýelgirip "Näme?" diýdi. Funtikov doňup galdy. James dodoklaryny şommordup oňdaşyny ögrüm berdi. "Töhmet" diýip Funtikov zarply ses bilen aýtdy. Soňra kapitana öýlenip, "Kapitan, sen garran şeýri til koýnar diýenler neçek bolýamyň?" diýdi. "Hökümdar, sen köýne çäkmeni çöwürüp tikmäge ussatdyň meni diýsen giň galdyr. Maňa suud edýämiň. Maňa sora bermedi hökümdar, maňa jogap ber. Binäme?" Funtikov gollaryny giňden gerip, "Men hiç da düşünmeýän idi." "Düşünmeseň düşün" diýdi James. Funtikov'un ýüzüne gyýarak bakyp agyzyny pürkdi. "Seniň hereketleriň pesgilik dinanyň äriniň daşyndan başga bir ograşa hyzmat edişine diýär. Kapitan, saklanyp bilmän gapdaryny hermenip ýarany gözleýär.
Bir ikimiz ayrı-ayrı hökümetin adamlarydyrys. Sen muny unda ýana dälsiň daýyrna. Hökümdar. Yaraňyz gijeňlän bolmagyň. Seni 10 adam gorasa, meni 10 000 adam gorýandyr. Ondan ikimiz aýrar hökümetin adamlary bolsakdy. Bir umumy şertnamaň saýatyny kölegelýändir. Şoň üçin biziň etmeli işimiz ýöremeli ýolumyz entek birdir. Ýöne sen bir owurduňda sowuk suwy, beýle kowurduňda ýylyjak suwy garaşdyrman saklap bilmegiň. Biziň dostlugymyzyň köküni palturman durunok. Men muňa şeýle bolar diýip ýan. Kapitan James daňyň ala garankysyna çykyp gitdi. Funtukov şondan soň hut gudu da şan wagşa döndü. Ol bir meýdan kabinetiň içinde iki ýany şarpyryp gatnady. Toňry ýumşak kreslolaryň birine agyr göwresini atdy. Ýew onuň arka tarapyndan golaýjagyna baryp, gollaryny onuň eginiň üstüne atyp, näzik dodaklaryny şalaja ýyrşartdy. Näzik kireşme bilen tüdülüp söze başlady. Men algyr bir güdüm, saňa diýin salmak, şerap süzmek onsoňam diýip Ýew sözüni ayaklaman goýdy. Sakkyllap güldü. Onsoňam keyip çekmek gerek. Sen maamla uçma uşşagadym. Şerap içmek gerek. Sen gaşlaryň çytylsa, men algyr bir güdüm, anana ýüregim katıp başlaýar. Funtukov oň boýundaky altyn zynjyryny ellep görýär. Sen zynjyrlaryň hatary düzü, üdürün halkasy ýok edidim. Ýew elinden çekip Funtukov turjak boldy. Emma bir parlyk bile gozgunmady. Ýew anyň mokeyip boldy. Sen nämen gamyn edýän? Yer towlugynyň epesli ýölegisiň penjäňde durka. Bir gatar postadan zyryn güdülen üçin huzugyny nowtalap keypin bolýarmyň. Wah, Hasanna bolsa bir wagtlar men ýüregimiň iki taýy bolup, bagry ýökelmiň gapdalyny ýelmeşip tüňdi. Men hiç daha düşünemok diýip, Ýew näde kereşme bilen süzüljürep Funtukowyň ýüzüne şöрлüp durdy. Funtukov Jamesiň seyfden çykaryp, stoluň üstüne oklap giden hatynyň bir çetinden tutup ýokary galdyrdy. "Binäme?" diýip haty görkezdi. Soňra üm bilen seyfi görkezdi. "Şonu diňe ýalňyz men açyp ýapýan birde saňa mümkinçilik bar." Ýew çytylyp barmagy gözüni görkezdi. "Men şeýle yaramady işedendir diýjek bolýarmyň." Ýew birdenem zakkyllap gülüp goýberdi. Muňa Funtukowyň gahary geldi. Ol Ýewaň golundan tartyp onu guzogyna atdy. "Sen ýadyňa nirden oýun düşýär?" "Ýalňyş ýaň bir güdüm. Men alan terbiýem, içalysyl terbiýet däl, maňa berilen terbiýe terkerdeleri. Ýur sorar adamlary ýakymly hyzmat etmek. Ha, dogrusy. Juwanlygyň geçişinden soňra armanyny buldum diýip ökünmezlik." Ýew ýene şowguny ses bile güldü. Ol birdenem sesini tappa kesdi, sınna gaýtyp ata geçdi. "Hökümdar, eger ýytyar etseňiz, şu iş barada öz pikirimi aýtsam diýen." "Aýt." "Aýtsam. Şu hat Awgustyň ortalaryna iýerilipdi. Bir hepde ýetip etmärem, jogap berik goşupdy. Diýmek, iýerilen hat ýoly saklanmandyr. Bir. İkinciden, ýoluň hatlary aragatnaşykçy asyp okap bererlermi? Ehtimal zat. Galyp bertedi. Sen soraýan zakas bülükäňde, banklarda da, aragatnaşyk idaralaryna da hatda şäheriň içinde kankap ýören, zaňly paýtunlarda da İngiliz isarlary az däl. Ondan maşanyň James sen seyfini açyp durka, oňa asar nigiden aldyňam diýmedin. Oň beýletmeginiň manysy bolsa, sen hökümetiňem, özüňem men isleýişim ýaly işlemeliler. Ýaşamalylar diýdi boldy. Bir sen öz janyňa da howp salmagy aňlatmaýarmy? Funtukov uldan bir demini alyp, "Men ýada apdyryn idi. Ýew ömründe ilkinji gezek siýasy gurrunga goşuldy. Bir de öz gezegine tüz jüpüne düşen gurrun boldy." Funtukov uly huzuw, aýratyn mähir bilen Ýewany bagyryna basdy. "Sen akylyň jewher, uçma uşşagadym." Edil şo wagt gapyň iç ýüzüne Jenaýat agtarış bölüminiň wepaly hyzmatkary Betgörk Şeýkin peýda boldy. Oň renk kesik, ýüzi hyrsy görnýärdi. "Hökümdar, Şeýkin hamsyga. Penjerep saçlaryny ýolýar. Anan, muny artyk çydap bilemok.
Walla başaramak. İslesen at, islesen as. Anha men. Adamlar edilýän sütömiň şägi ölçegi ýok. Ýüregim sudanok. Eterdenlik bilen Funtikov Şeýkeniň ýanyna baryp, oňa akyl öwretmek suwurly. Uruş-uruşda tajaklyk atnaşyk däl. Bir parahat oturan irat bilen uruşamdaga. Eýtemde boldy. Yeva stakana şerap goýup onu Şeýken uzatdy. Emma Şeýken stakan almady. Gaýtam ol Yeva kabineti boşalt diýip işaret etdi. Aýal uluny şokdan näme günä bar? Öten gece maşinist Garbaten konuň göwrüli aýalyny 7 ýaşlaryň ak gyýjagadyny alyp geldiler. Aýaly gürleşek bolup gaýnary goly sow gyýjagadyň depesinden guýdular. Ýok, onu biz guýduk. Gyýjagad şobady. Dilen ağzdan galdy. Epesli wagtlap titreklep sanrap ýatdy. Aýal bolsa ýüregi ýaryp öldü. Garbaten kan öz hakdaky iştat bilmedik. Ýöne şu aýalyň burulup bükülüp iki elden saçlaryny penzelep alşy hiç gözüme giden ok. Şeýkin elenip iki ýana hallan atyp gidýärdi. Soňra nalyş teslendi. Ey meniň wagşy hemde namart wujdanym. Duullegşir goňşymy Garbaten konuň ýerinden gowlanmasy. Ulum şok got bolup duran göwrüli ýalynyň oň ömrüni görmedik bilmedik zadyny. Tipografik şriftini gizlediň diýip tökme atyp, oň elinde ömür ha ýok zadaljak bolup, mukaddes enäniň bir güne gyýjagadyň. Ondan men tek onuň ogly duýada gyýyzdygyny äwelli. Ýöne heni enesiniň ýüregini ýatlanyp ýatan, hem de ýagty jahana gelip ýetişmedik insanyň owşadynyň ýagty jahany görmäkä öňünden çykyp janarlyk. Jenap, hakikaty kasas bilen basgylap, oň öňüne wagtlança böget bolup bilerdiň. Emma hakikaty hiç şeýle gara güýç bilen ýoga çykaryp bilmerdiň. Hawa Funtikov onu gapasyny uratdy. Bar gitdi ýat. Azrak diňziňal soňra bar düzeler diýdi. Şeýkin ilkilalaşdy. Gidip diňzal magrady boldy. Emdimlik bilen kabinetden çykyp gitdi. Soňra Funtikov haýbatly kreslosyna geçip oturdy. Eli bilen çekgerin okula oturuşuna şuňky bolup geçen garpşyklary, şaat geçen minutlary birin ýatlajak boldy. Emma edil şo wagt içi çykdy, agdyny ak köpük edip eli ýalaňyş tapansaly Şeýkin täzeden peýda boldy. Oň gözleri Petrap hanasyndan çykyp barýardy. Tutuş göwreti bilen gawşap iki ýany saýkanyp gidýärdi. Funtikov ıskynyň gaçyp dili tutulup gepläp bilmedi. Ha, hökümdar. Garaşmadyňmy? Uklap bolan ok. Gözüm yumulluğu bes. Şo günäli günäsizmi seljerlijek de bolunman tutulan. Soňra gıynalıp atılan adamlar üstüme abanyşyp durlar. Öýlerim her damja ganlarynyň hununy diňe gan bilen berersiň diýip talap edýärler. Şeýle de. Indi men munça dökülen ganyň hununy derek çykarýaly gan nirden alaýyn? Bir öýümiň ganyma azda ardy gide hökümdar. Senkin altaga marly geçecek. Aýt. Şu neçeni ne hak dökülen ganlaryň öýüdün nirden dolmaly? Saýgarman, gan nökmäni bildiňmi? Indi şolaň öýüdün dolmaňam geňeşini ber. Oýnaty hökümdar salpaýak. Şeýkin ýaraňyş tapan şanyň hüýt garan elini hökümdar Funtikowyň dogry ýazgyn maňlygynyň ütgütmä taklaýady. O köýüm tutmady. Onsoň sen bilen gümür ýamry deýinip gaýdy berdim jenap. Sowetler adam bolsa ilata gara baryny sörek bererdi. Sen wagşy hökümetiň bolsa ilata gyzgyn gülle sütöm talaňçylyk berdi. Äkit as gümet diýen sözleriň men gulağımdan giden ok. Ama hainni, men sen özüňe gitmäge, gümetmäge geldim. Azym etýüjimi? Gazgyn gülläň tagamyny orda adyp gör, hormatly hökümdarym. Zan tüýji zat ekenmi? Besiret hökümdarjygym. Funtikov töwrüni garanjaklap, gaçmaga çemeleşdi. Emma Şeýkin ilerileri sürünüp, onu gözüni tıptırarlarly. Ýok, hökümdar, inne tapmarsaň. Men seni öz elim bilen jennete tarap ýorasalaryn. O ýerde saňa hür gyýlar garaşýa. Olar saňa gülgün şerap süýüp bererler, ýüzüňi ýelpärler. Funtikov ýaýwan stoluň ortak şekerinin
yaran almağa semeleşi. Yak, hökümdar. Ol etçek golyanın başa barmaz. O attan oyun bolmaz. Golloňy ýokary götür. Ýokary. Har ýokary patala otaryp götür. Götür diýdim. Ýaýwan stoluň aşagyna tümiljek bolup, oturuşdan aşağı tüýşi urýa. Gözleriň içine gan guyulan ýar şeýkin unum duýa. Gidlenjek bolma. Inni bary bilerek. Senin oňatsa gapany düşendiň. Dek ýön kagşam sen o dünýä uğradan bolşewik komissarlaryň orta ýoly sana garaşyp durlar. Sen bolsaň olaň gydyny gitmäge göwnäň ok. Usmakdan ýüdegirip, girlenip galjak bolýan. Olar sen atyň diýip buyruk berip, jedirden dillengden bay şap bulladyp oğuşarlara şeýkiniň sanrap turun eline tapanyja göçdi. Ok soğuk geçti. Gorkudan ýa-da zähresi ýarlan Funtikov ýüzüni 3 ýuglan agy syýal edip, agar göwresini oturuşdan aşağı goýberdi. Şeýkin tapan sangulugyň ikinji gedek gytanyna ol göçmedi. Şol aralykda tüpeň tetine daş kapyda garagulçulukda durun ýaragly adamlar kürtäp kapydan girdiler. Olar şeýkini garta gujuklap, onu gymlatman sakladylar. Zähresi ýarlan Funtikowyň zordan tedeşdirdi. Ýüzünden şabardap akýan derini çaldy. Ekidin, gümedin, atyň. Funtikov erten ýüregini şerabyň güýjüren bassak bolup, dolu stakan aragy başyna çekdi. Emma arak şerabym, Yewanyň näde kereşmetem, oňa uruh rahatlyk berip bilmedi. Tüpeň dedi, daş töwerekdäk adamdan hemmetini şo wagda ayaga galdyrdy. Hökümdar Funtikowyň janyna qasd etmeklik gurnulyp dur diýip gowurturdylar. Täl wagtyň içinde bir ýere ýüzlerçe ýaragly adam jemlendi. Stansiýanyň öňündäki açyk meýdança İngiliz sypaýlarynyň üýşen goşun hassa köpdi. Günýaş barýaka. Hökümet jaýyny gorayan toparyň komandiri gelip Funtikowy ýerlendi. Goza şeýkin siziň ýanyňyza gelipdir, ony goýbermelimi diýip sorady. Şeýkini henidem ataňda okmy? Diýip hökümdar Funtikow azgyrlyp sorady. Ol elbetde atylymly desseň. Funtikow gazap bile ýerinden galdy. Salt ädimläp gory gatyr ýadynyň komandiriniň alkymyna geldi. Onuň birine gaýş eremeni ýaragy bilen silkip aldy. Soňra ony gapyda gargulçylyk çekip duran ýaraly adamdan biriniň öňüne taryp goýberdi-de. Şunu şeýkiniň ýanyna dykyň. Soňra bolsa, ikisinem öz ýeriň bilen güm et, diýdi. Funtikow misli ýaraly gaplan ýara bir meýdan kabinetiň içine iki ýaňy urundy. Ol dälik hetdine barp ýetipdi. Her hili ýagdaý bolsa-da, hökümdar fronta uğradylmaga taýýar edilen eşelony ýola salmaly. Ol wagzal meýdançyna çykdy. Uzyň eşelonyň ýakatyny tyryp, kelletiniň ýokarsyna iki eliniň penjesini gysyp adamlarla hoşlaşdy. Hökümdar birinji eşelonyň deňine ýetip, gyýyny ýurjak wagty. Öňünden boýurganyp garry şeýken çykdy. Fediýe diýip gozy oň aýaklaryny daşyna uzaklady. Diýmek gerek Fediýe. Bu ata bolmak kıyın. Bir kemal oğla ata bolmak bolsa bir giden muşokkat. Adil hökümdarım. Akmaň eden iş üçin atasynyň ýüzüge zarar diýipdirler. Fedişka, sen men diňleýäňmi? Aýdy ber diňleýän. Ha bir diýmek gerek. Biziň tutuş maşgalamyzyň sana wepalygyny bilýänsiň. Sen uly düşmanlaryň biri bolan Razanowy gola salmakda şu garry şeýkeniň hyzmaty öz wagtyna taýsy bolanlar. Özüme görýän şo eýhäsiz ylgap ýörünür. Inni men näme üçin boýur oýan ýanlygymy özüň gowulýarsyň. Goza. Inni ýeňremegiň peýdasy ýok, giza galyň. Ogluň atyldy. Goza şeýkin şökdüşi oturun ýerinden dik galjak bolup 3 gedek tiranyşdy. 3 gedegem entireklep ýykyldy. Onuň oturun ýerine hyrry baş aýlandy. Gözleri garankyrap gitdi. Bir zat diýjek boldy. Emma gurap galan agdynyň içinde dili aýlanmady. Ol ellerini ýere diýrap ahyry ýerine galdy. Hawada Fediýe. Bilýän. Sen ýalňy şişe diýen närsiň? Goza iki adım ileri süýşüp sözüň üstüne ýetirdi.
Fedi. Öde gowaly günne dost köp gerekdir. Hükümdar Funtikov on soň sözlerinin manaly bilmedi. O da ýygyna görüldi. Şeýkin bolsa diýişlerinden sızdyryp ahmarçylyk görledi. Ol bir jana derek onusyny hatta ýüzüni cehenneme ýollap bilmesem meňem garry şeýkin bolmadygym diýip parwo tarap mıttırlap ýörep gitdi. Goja maşinist parwoza mününden soň uzun eşalon günne ora tarap ýuwaşlyk güle süýşi urady. Goşluk şemeleri bolunna Şagadam tarapdan gelen otly Aşgabat stansiýasyna aklandy. Onun ortadan pesrak goýly bir adam düşdi. Onun eginine çalymtyl takyr inglis matadyndan tikilen dik ýaka kiteli. Gapdalar kögel edip duran galife zalbary. Aýagyna ýalpyrlap duran aýny goş garaydy. Başyna öskün tüýri tilkme telpeg wady. Eginleriň üstündäki keçekleri şabran dökülüp duran sary pagonlar ony epey gürküdýärdi. Zaýdar gadam uruşy. Onun lellim adam değerliğinin haber berýärdi. Ol hemişe ora serdarın kömekçisi bolup gelen Nazarbegdi. Nazarbeg häzir Göktepe, Bärdin vilayetleriniň goşun üçin toplanan adamlary takyr bilen tejeniň aralygyna barýan Zakaspe frontuny alyp barýardy. Eşelon tiz front liniýasyna alyp barmak näçe der bolsa da, häzir Nazarbegi bir ýerde egilenmäge mejbur edýän çigişik meseleler bardy. Ol giyinden germeşläp barşyna Zakaspe'nin Staşky komiteti atly hökümetiniň başçyny Funtikov'un ýanyna etmäge alňysýady. Onun soramaly anyklamaly, oň bilen deslap çözmeli derwayt meseleler bardy. Ol hiç şeýle piýatgelçilikde hökümdar Funtikov'un kabulhanasyna bardy. Ol inglis ofiseri James bilen haýdyr mesele hakda jedelleşip oturan eken. Nazarbeg özüniň gelen wagtyny oňaýsyrak gördi. Häzir ýyzy dolanyp, soň bir wagt gelen ýerine diýmäge ýagda ýokdy. Ol haydi men eşelony frontal uğramaly. Nazarbegin edil şu purdotda gelmegi inglis ofiseri James'e de yaramady. Oňa Nazarbegin diňe bir hatanaklap kabulhana girmegi däl. Eýsem onuň gelen purdot yaramady. Munun başga da James'in gugunda bolmasa, Nazarbegin hereketleri özüni äskirmeýän, hatda üstünni gülýän ýaly bolup görünýär. Şoň üçin ol gerek bolsa, Nazarbeg bilen daş degenine onun oğuzlu şırap duruyal derezde tıpaýçalyksy sözleşmek zerur diýip pikir etdi. Kapitan James, olun gurruna goşulmadyk üçin o toň uly penjeresiniň öňüne baryp stansiýa meýdançysyna bolup geçýän zatlary synlap başlady. Stansiýa meýdançysy depgilenen garynja hiýinine salym edýärdi. Kim näme diýär? Näme diýär? Eger bir sözüň manysyny tutup aljak manyň ýok. Yer bilen göwüň arasy sazlaşykda gogur bolup dur. Kapitan James'in gözleri stansiyada bolup geçýän zatlar synlap dursa da, onun iki gulagy Funtikov bilen Nazarbegin gurrunyndy. Nazarbeg hökümeti adaty gurrunçylykdan başlady. Ol özüniň frontal barýan eşelonynyň ýagda ýakdaýtdy. Ýylatdan ýygynalyp jemlenen adyk bölümleriniň muktary, meýdanyna agşamlaryna gerek boljak oraçok, keçe, postun çadyr ýardatlary hakda habar berdi. 150 diýe ozor odun bilen 40 diýe arşalyp barýanyny aýtdy. Iň ahyrda bolsa, ol urşalyp barýan adamlaryň sanyny aýtdy. Obalardan goşun üçin adam jemlemek gatykyn bolýar. Ana häzir kalyp barýan adamlaryň sany 400 diýtanok. Funtikov titkinip gitdi. Näme? 400 diýtanok? Benim üçin beýle bolýar. Onuň sebäbi köp şenap. Hawa, gaýtalar diýip hökümdar gyzyklandy. Nazarbeg meseleni gümürtge edip goýman, eýsem şöp döwrüni ýaradip goýdy. Şu sebäpleriň birincisi, gemdeň ahyrkysy, ýylatyň bizden närazy bolmagy. Düşünmedim, diýip Funtikov aýtdy. Şeýlemi? diýip Nazarbeg bir az wagt böwrüni diňläp oturdy. Soňra Funtikov'un gözüne sora berdi. Siz aýdyň. Ora serdaryň frontdan alınıp gaýdylanandan soňraky ykbaly barada näme bilýäňiz? Şunu aýtsam, köp zat bilemok. Ol Zakaspe'nin Staşky komiteti atly hökümetiniň şilenleriniň biri ahyry. Bine hili beýle bolýar. Hökümet şilen direkti ýetdi. Funtikov ýerde geçdi özüne ştoragyň berilejekdigini bilýärdi. Ýöne ol şu pursatda onda da Nazarbeg sorar ötmänni. Her neçe gün Nazarbegi jogapsy galdyryp boljak derli. Men o hakda bardadyň anygyny ýetip
Soňra saňa habar bereýin diýdi. Kapitan James saklanyp bilmän şu ýerde gurrun oşuldy. O hakda jenap Funtikow öýdüm aýdaryn. Ýok jenap, diýip Nazarbek oňa garşykdy. Biz bokdoklap terno urlugyny edilişi hakda gurrun edemiz ok. Bir ýerde gurrun, hökümetiň silen hakda bar ýar. Bilýän bolsaň näme üçin aýtjak däl. Indi men Irat arasyndan goşun üçin adam toplap biljek däl. Tebe men öň, ora serdaryň adyny gurlaýadym. Indi bolsa o ýok. Muny Milat bilýär. Eýsem oňa näme bolupdyr diýip bitnesi hökümetiň başlygyny gyzyklandy. Ol şeýle diýmek bilen, özüniň ora serdaryň soňrugy ykbaly barada hiç bir zady bilmeýänliginiň syrnaşda oturuverdi. Bu bolsa İngiliz agentura gullugynyň zakaz boýunça jogapkär işgär kapitan James'in gaharyny getirdi. Ol parahat gurlap, ora serdar barada düşündürüş berdi. O gatyýady. Oňa biraz diňselmek gerek. Şoň üçin biz ony frontdan ýygyny alyp gaýtdyk. Altataryň ýoňuna salyp getirip diňç bermekçi-de. Hawa şeýle. Indi düşündiňmi? Nazarbek gyzyp gitdi. Kapitan, men başga da düşündim. Siz İngilizden ýeňseden atyp başlan oklaryňyň gydyldan gabat garşydan şenap atýan güllülerinden has jaýdar diýenini düşündim. Gerek bolsa bir mergenler. James Funtikow gapdyny gelip oň bilen egini deňläp durdy. Aram tesiri gurlady. Şaýşan köpürlüň tütünlerini şalşyrmaly bolup durdy. O Nazarbek'e tarap ýençeden uzyň reň petsi barmagyny şomoldup. Munyň ömür janly kölegi. Kemrep eýsine toýnok saljak gatyr diýdi. Funtikow alzyrady. Dogry mene hiç da düşünemek. Mene hil gurrun gollugy jenaplar diýdi. Soňra ol James'e ýegen ürek söýledi. Kapitan, ora serdar Nazarbek. Bular bir tä ýeňşgadan ýanşak, gylyçlaryny gynyna gizläp goýjak adamlar däldirler. Şoň üçin bizden biýgeňiş olara gol götermek bolmaz. James olan ikisinin de hoğunu basmak üçin kesitli jogap berdi. Ora serdar Edilhan barada inni giş. Ondan her kim özüniň nägiligini gizlemän aýtmaly bolsa, biziň şertnamamyzda görkezlenler siz tarapdan köp gedek gözülýär. Men bolsa şu mesele puta gyzyklanýar ýa biňçilik edýär. Meselem fakt gerekmi? Elbetde. Düýün biziň uradan ýüklü wagonlarymyzy şag adamda siziň adamyňyz kun saklapdyr. Yüň deri bagana, pagıta, ine şular ýaly owuny şok zatlary bardy. Ondan 4 wagon teke harty berilipdi. Şaýtep görnüşinde bir neme altyn kümüş bardy. Şeýlekeniň üstü bilen uradylan 12 tanker nebiten saklapdyrlar. Funtikow İngiliz ofisiýeriniň sana oturan zatlaryň müsbir köpükdirdi. Olaryň egranyň üstü bilen zakaz bilen uradan zatlarynyň hemmesini James'in aýdyp guturaryna Funtikowyň takat ýetmedi. On sözünü verdi. Şag adamda siziň zatlaryňyz saklanmaz diýdi. Nazarbek öskün tüýri telpegini çykaryp oturuşlaryň bir ýerine üstüne goýdy. Ýüzüni gapdalraga sowgan Funtikow döndü. Hökümdar, siziň oňa zatlaryňyz diýäniňiz nirden İngilizden zatlar bolýar? O zatlar türkmenlenki. Hawa, diýip James Nazarbek'in sözünü verdi. O zatlar düýün türkmenlenki. Abi bu burada bilinki. Hawa, İngilizlenki bolly. Düşünýärmi? Baý bo. Şunça zatlary öýme-öý talap alanlaryna gör nice adamlar dady periyad etdilerke. Hökümdar, diýip Nazarbek göni Funtikow gözüne döndü. Men öň gençime gedek siziň ýanyňyza gelip frontda İngilizler uruşmaýarlar. Diňe paragat oturun ilat talamak bilen meşgullanýarlar diýip aýdypdym. Kimiň barmagyna ýüzü bolsa, oň barmaklaryny sapyp, goluny biledi bolsa goluny sapyp, boynuny barlygyň kellesini togulap sypyrýarlar diýipdime? Türkmenliň meşhur togumatlaryň togumyny ýitirdiler diýipdime? Boynuny biz hökümdar gaş bejerjek bolup gurrunzy göz çykardyk. Ehtimal. Diýip bitnesilen başdony İngilizler zakaz bilen goýurmak meselesinde öýleriniň ýalňyşanlyklaryny ýene de bir gedek boyun aldy. Funtikowyň bu bolşuda İngiliz ofisiýerini yaramady. Ol hiç ýakkyş tüýdürdi. Bir ýerde jenaplar howfurga oturdy iş ýok. Biz olatlar altyn kümüşe zar bolup edemzok. Ýok, olatlar beýle däl. Olatlar dünýä meşhur Britaniýa muzeýi üçin ýygnaldy. Soňra Nazarbek'in üstüne abanyrak durup ýerinlerini gyşartdy. Ulumsylyk bilen ýylgyrdy. Indi jenaplar, dünýä meşhur Britaniýa muzeýine
Zakasp bölümü dörediler. Zakasp'den talanyp alınan atlyň bölümi diýsene. Nazarbegin tikenlik sözlerini James eşitmedik gollu. Düşünýän elbetde bu atlylar seň milli duýuň gizjelep, onu heýjana salmandyrýan näler. Nazarbeg bu gedek gyzardap diýişinden tadyryp görledi. Munşy emlägi Zakasp'den talap etmek. Kapitan James. Seň şertnamaňyzyň başga maddasyny mı diýä, agyrky maddasyny agdalýady. Ýadyma düşmedi. O hakda diýsene. Oň mazmuny ýalňyşmaýan bolsam, maddalaryň hemmesiniň ýerinden goýulan nokotdan soň başlanýady. Jenap. Megerem sen agzyňy owy süýden alan gününden bäri. Şuda ilkinji gerek dogry sözleşiň bolsa gerek. Men hemişe özüm üçin dogry sözleýän. Öz bähfidimi gözleýän. Hut şonuň üçin men inglis adamy. James adatda boluşýary. Dartdyny garpyşyklarda goranmagy däli hüjüm etmek halyady. Ol häzir itaat hüjümi Zakasp'yň baş hökümdary Funtukowyň üstüne gönükdirdi. Ýekebede däl hökümdar. Biziň adamlarymyz garrygalan üstünden 40 000 töwereg goýun geçi. 6 000 töwereg diýedir sygyr. 3 000-den gowrak tohmat alyp Eýrana tarap barýa kalar. Ýollaryň üstüne çolupdyrlar. Atlary ýerine sürüp garawmyň içine gaçypdyrlar. Ýene-de Nazarbek saklanyp bilmän deslap söz arasyna goşuldy. Oho! Zalwatlar o haýwanlarym Britan muzeýine saklajak bolup süründirler-de. Atlar muzeý üçin almadyk. Ýöne guruşda biziň goşunlarymyzyň gaty köp ýaby söýledi. Biz de şo ýabylaryň öwgeden dolmak üçin aldyk. Funtikow näme diýip näme aýtsaňlar ank bolup galdy. Nazarbegin bolsa ýüreginiň daşyna halkylaýyn aýlanan awy ýel, entek-entekler gowdar ýarlýardy. Goýun geçireleri diýedir sygyrlar näme üçin aldyňyz? Goşuna adyk gerek. Altyn kümüş şaý tepleri hallar näme üçin syryp süpürüp ýüklediňiz? Uruşdaky oda köýün harç edilen zatlaryň öwgeden dolmak üçin. Gördüňmi? Biz talaňçy däldir. Biz öz zadymyzyň hasabyny gowy bilýänler. James gözüne gara aýnyny aýryp, onu el ýagly süpürüşdirmäge durdy. Ýene iç ýakkyny görledi. Hawa. Biziň ösen tenagatymyz bar. Goýunyň etinden konserw, ýüngünden mata, dersinden göň taýýarlaýas diýip azymdyk gilgirdi. Mikrowözlerini oýnakladyp, bir haýalyk bilen bir gedek Funtukowyň ýüzüne, bir gedek Nazarbegin gözleriniň içine seretdi. Zakasp'yň paltaryndan bolsa nämeler öýenmeýe, matadan başga da däri, hatda partlayıcı maddalarda goýsaň çigidinden öňürip bolýar. Agal teke tohum atlaryny bolsa, dünýäň ähli bazarlaryna agramna deňeden gyzyl berip alýarlar. James şeperini Nazarbegin keçekleri şawram dökülüp duran sar renkli zerli pawonyň üstüne patladyp atdy. Şo atlaryň bize näme üçin gerekdigini ine düşündüňmi diýdi. Düşündüm. Bay düşündüm diýip Nazarbeg jibirini. Şu inglisden öpüňizde maňlaýdan öpüp, diýişläňizde ýeňsiden diýişleýän wagşydyňyzdan düşündüm. İnglis ofisier James bilen Nazarbegin arasyna düşen çigişik gurrunlar ýararly Funtukowyň akyly şaşdy. Pikir garym gatym boldy. Dartyny gurrun joşkunyň akymyna düşüp, goşulyp gidenine Funtukowyň ödem duýman galdy. Onun şo mal nirden alınıpdyr. Jenap, näme üçin Eýrana sürilýär? Näme diýjek bolýan hökümdar? Diýip James giňirgenine. Köpmi? Ada däl. Diýip Funtukow ketgitdi jogap berdi. Boho! Diýip James gülüp goýberdi. Soňra şunna gaýdyp ata geçip, şunna gaýaňda gürledi. Hökümdar, men öz ýaragym eskerlerim bilen seň Zakasp Respublikasyna müdürlük eýe bolmagyň üpsün etme uğruna ganur şalyp barýan. Şoň bilen deňeşdireňde bu zagat agdaran zatlar nämemiş? Eýsem olar diýerlaryň level hakyaly uzyp sözü bir zat dämidir? Funtikow agyr ýükün astyna galyn ne kegişerdi. Agyr oýa batdy. Nazarbeg megerem mamly bolsa gerek. Men muny öz gorugyma almasam, inglisler onam ýitirmesleri gerek. Nazarbeg göbek ganyň daman topurugynyň ahyny alasyny ýanyp gürledi. Hökümdar, ýene bir gedek oýlanyp gör, diýip Funtikow öýlendi. Biz Zakasp ýurduny eýe boljak bolup, bir ülkenin ilatyny, gaýdal türkmenleri gollan giderip barýas. Biz ýer täherden obaly barýasy, goşun üçin adam beriň diýäs. Ondan ilatyň içinden uruşa yarar ýaly adamlary sypyryp süpürüp alyp gaýdýas. Öýleden soň, obaly inglisler barýaly da näme diýerler? Olar
azgydyp ilatyň mal garasyny derdiýär ýaldatlaryny bir ucundan süpürip alyp gaýdýarlar. Biz sözde türkmenlere geçirdi durmuşy wada berip, hakykatda ilat toldurduk. Mini jemagytyň öňünde biziň hökümetimiziň halis abyry galmady. Oýlanyp gör, hökümdar. Biz bir eşelon adam alyp gitsek, şo ýerden bir eşelon jetede ýygyny alyp gaýdýas. Gör biňlikler bolsa näme diýerler. Uluk Britaniýa adatyna wagon jetetdäl, eşelon hali, pagta, dür merjen tohumatlar alyp gidýärler. Hawa odatlar dünýä meşhur Britaniýa muzeyi üçin gerekmiş. Ýok, bu zatlar asla çydam edip boljak zatlar däl. Hökümdar, öňde soňda bir zada düşünjek bolsaň, İnglisler biz türkmenleriň tohumatlaryny sürüp ýakdan oklar. Ýok. Olar biziň mertebämizi bifiratlyk bilen baskylap gidýärler. Olaň alyp gidýän altyn kümüşleri ýönelgen matbaga dür merjenler bolman. Eýsem olar meniň öz halkyma zalimlik eden birehim ýüregiň tikeşleri, lokkolary, wujdany unutup, halky ikilik edip, ahiretde de ýeňiş gadan bilmez. Wujdan eýsem o barmy, nirede diýip funtykyp galyp gitdi. Bar, diýip Nazarbek deslap jogap berdi. Ol wagtda ýakyp, suwda gark edip bolmaýan mukaddes zat, adam lewdi. Emma sen bu zatlary düşünmersiň. Sebäbi aslyny sende ýok zady saňa näme düşündirjek? Nazarbek häzir bir eşelon adamy urşalyp baryn soň, ol funtykyň özüne aýgyr şemereşekdigine de anam bolmaň erkin gurlady. Hökümdar, İnglisleň paragat ilatdan talap alyp, öz ýerine gidýän hallaryny dokanlaryň, kümüş ustalaryň, bedawatlaryň seyitleriniň bu zatlar üçin ikimide adyndan 100 ýyllar gargyş etjekdikleri hakda hey bir gedek da oýlanyp gördüňmi? Men oýlanyp gördüm, diýip James Gurrun arasyna düşdi. Hökümdar funtykyň notusyny gysga tutmaly netije geldi. Indi biz siziň bilen öňkü baglaşan şertnamamyzyň düzgünlerini täzeçe seretmeli diýip garaplaýas. Jenap kapitan. Siz bizi orta ýolda ýetýän goýup gitmek bolýaňyzmy? O bolmaz. Siz ýene bir azrak saklanyp şöyle taşsaňyz, biziň ülkemizi gurrunsyz gulaşardy diýip Funtykow boýurgun aýtdy. İnglis ofiseri atan mekerli okunanyny şana hatasy degenligine gözüni ýetirdi. Magtanyny. Elbetde. Biziň şöhrämizden ýeke zakas bedäleýsem Günnäwar Aziýa, Afrika, Awstraliýa, ýene de onlarça ýurtlar şökle paýnalýarlar, nurlanýarlar, güllä besýärler. James ulumsuluk bilen iki ýany gezmetdi. Goppamsylyk bilen sözüni aňralyp bitdi. Onsoň bilýäňizmi jenaplar? Biz ýakyn wagtda täze gepleşikleň täze şertlerini taýýarlamakçy. Şonda biz esasan Zakaspini beýleki siyasi dünýälerden bölüp aýyrmagy gözüňe tutýar. Soňra da onuň möhletsiz eýesi bolmakçy bolýar. Siz muňa razy bolmaly bolarsyňyz. Penziräniň öňünde durup demir ýoluň 20 adymlyk ýakadyndaky beren suw başlaýan diýünne suw almak üçin iteni şurunýan adamlary syňlap durnalar we gahyr bilen kapitan James'in gabat garaşyna geçip durdy. Egilberek durup kapitanyň giýiňden açylan gözleriniň çylgym damarlaryna birin siňinlik gület etdi. On gözleriň töwründen manaljak bolup çalyşdy. Gözleriniň owasyny bir rahatlyk bilen alakçaýan gözlerinden belli bir manaly bilmän soň nazar berýärdi. Sen jenap, näme aýdyp durdyň? Sen oýakaň düşürýäne dersiň daýarny. Kapitan bir tär bilen Nazarbegin howsurasyny basmak isledi, ýene de azymdyk kilgirdi. Başarsaň düşürüňde de öz bähwidiň unutman görmeliler. Biziň adatymyz şeýledir. Onu soňam gününe görülürdir, parasatly söz bar. Saňa şonu ýatlasam diýen. İyi biçip mes bolupdyr bir sıçan. Biçik gelse, garpışakmy şer haçan. Düşündüňmi? Sen näçe fikirdeseň-de? Gelmişe kapitan. Biziň ýolumyz inni urdaş däl. Ýöň seň şäk men sypyrmak oýununda düzgelenim borsak. Inni biz siz İnglisden der soýmak oýununda şydam edip oturup bilmez. Bitnesi hökümetiň başlygynyň jaýynyň içinde jedel garaşylmadyk derejede çygyp gitdi. İnglis ofiserining soňraky aýdan ýoly teklibi bolsa, hökümet başlygy Funtykowyň hut özüniň damagyna gezlegin tyýy güýdüni keterip goýuny ýaletdi.
Ol köp pikir etmän Jamesiň orta atan pikirini sürtkezip etdi. O bolmaz, diýdi. Funtikov ilki İngiliz ofiseri özüň signap gürýän röýtdi. Emma ol tiz wagtdan onuň gara sünlen aýdýanyny gözetirdi. Şu aralykda Nazarbek oňy geldi. Hökümdar, gardan daýyň bolsa, buguzdan daýdan bolar. Gördüňmü? İngilizler bize himayet bermekden geçen, niyözler howp bolup başladylar. Göre, muňa zakas gerekmiş. Biz hökümdar bulary ilki ýen mihman aşlar siňip ýetişmänkä. Gelen aýlaryny uratmalyk. Nazarbek soňky sözleri agdyndan sypdyranyny ökünni. Ol geregini artık örüşleşi berdi. Eregimsiz İngiliz ofisieriniň özüne howp salyp biljekdigini ýatlady. Bir yerde udoktory gelmedi. Udokda durun ýagyş diýen edet geldi. Jenaplar, mene ýola düşmekçi diýdi. Funtikov oňa dil uzundan ak ýolardy etdi. İngiliz ofisieri özüniň şu neçeni pynhan saklap beren uly maksadyny wagtyndan has ýer aýan edenligine ýüregine gynandy. Hut şu tagatdanam onuň ýöňüne Funtikowy hökümet başyndan aýyrmaly. Onu siyasi durmuşdan bütünlüğü çetleştirmeli diyen mesele ýör boyuna galdy. James dymýady, oýlanýady. Ol Funtikov'un 70'lerin yeken ýadyny talyp, olaň baryny onuň günäsiniň sowabyny çekýän terediň gara zamyna gapgarýady. Onuň dini ekenini alyp barýan dilluşy hakda general Malison aýtmaly. Yerli laty, biziň garşymyzda öýjükdirme bolsa, biziň işimizi sırşyrlaşdyrýar. Gara dumanlyň aýdyşy ýaly. Şäher işçilerine fronta gitmelilerliğin resmi hatı paylap çıkan doğru bolsa. Biz näme sebäbi öz goşunlarymyzy Funtikov üçin gyrgynçylyk ötürmeli. Kapitan James içinden her hili pikir kültömlerini çöşdöhödü. Dili başka da takdı söyledi. Hökümdar, İngiliz diplomatiyası ören adalatlı diplomatiyadır. İki taraf bilen dalaşıklı hareket edilmeyecek bolsa, onunla bizim başkalarının içerki işlerine katışmak hiyatiyetimiz yoktur. James çıkıp gitti. Funtikov ummasız giyin sehranın ortasında yalnız galennek bollu. Onun yüreğine dogulluştu, kopuktu. Baş çıkarıp bolanok, deyip pişirdadı. Gış özünün gelinliğini madar bildirdi. Toplumunu bozman bağlın yalana şahalarından ilki yere, yerden bağlın üstünü götürdüp uçyan terselerden sen tutsuňa. Şu gün akşam, daş gitse ertir seherde, yere ıgal düşmeli. Tebigat içken sıyırlamak ussat adamlar kuşkumurluğun, zanlarla hareketinden asırlı başlı manırttırlar. Doğrudanım adyl tebigat, misli şol topar serçe köýörleri, yalınç etmezek golyan ýaly, yüzünün garanky alyp azajyk gar tepeledi. Ýöne, howa maýlan ýar etdi-de, o jagad ýelek gaýdy diýen ýaly ýokuzyk gar derrew geldi. Şo güniň ertesi ir täherden başlanan mitinge şäheriň ähli çetinden adamlar üýtdiler. Gelen adamlaryň esli bölegi demir ýolçularyň klubyna ýerleşmedi. Olaň bir bölegi daş kapyda hümürlenip durdular. Kluba jemlenýän iş toparlarynyň ellerine şygarly ýazylan gyrmady matalar, baýdaklar bardy. Klubyň agdyna goýulan işçi patrullary oň içine diňe işçiler goýberýärdiler. Täl wagt geçmänkä inglizleriň atly piýada goşunlarynyň toparlary klubyň daşyny gabady. Ine şonu şäheriň üstüne misli betwagtlygyň gara kölüge şökön ýaly boldy. Olar işçileri dargatmak üçin haýbat atdylar. Bir näçe gezek asmany duýduruş berip tüpeň atdylar. Jemaga tüpeň dedine hasam gahyr gada minni. Kluby ýygynanan mehelle yer süýüşen ýargul tüpeň atan İngiliz goşunynyň üstüne süýüşe urady. İşçiler ellerini ýerine dadadyp inglizler koýup başladylar. Olaň ýetişeni gaçdy. Äme bolup ele şonlary bolsa madalyzy ýenjildi. Üstüne pulemyot gurulyp goýulan arabalaryň birini bolsa agdardylar. Sypaýlar aýagarlygyny tüpeň atsalar da işçilerden dälle asman atýadylar. Täl wagtyň içinde stansiýa meýdançady çalam çaş bolup ýatan zirdi bilen işçileriň öňden taýýarlap gelen şagyrş hatlaryndan doldy. İngilizler ýere çekilip başladylar. Sebäbi olar daşrakdan abaýsyata düşün haýbat atsalar-da, göni atışyga çapyşyga girip bilen okdular. Eger de inglizler şäherde paragat ilat oku tutaýdylar, onda frontda hareket edýän goşunyň yerli ilatdan bolan bölegi göni inglizleriň öýleri bilen garpyşyga girjekdi kuşturdy. İngilizler tähel ýerde garpyşyga girip, özüniň hakyny tutma goşunyna adamlary gyrgynçylyga bereti ýerine okdy. İşçiler bugün öz diýenlerini etdiler. Klubda aýdaşlyk mitingini başladylar. Bir jemlenen adam garaşyrşyndan haf köpdi.
Klubyň ähli kapylary gollaryna gyzyl matadanlan işçi patrullar saklaýadylar. Şu gün başga bir geň garaýmalda tutuldy. İşçilerin mitinini yatırmak üçin şäher komendanty Drushkinin jeda berji atyryadynyň adamlaryndan birim görünmedi. Miting asuda tertipde dowam etip başlady. Adamlar gerekmegine söz alyp, ýüregine aza ber ýandatlar aktaýdylar. Öň atarda oturan garry şeýkin bar bagyryp ýerinden turdy. Gadardan adamlar. Şu gan hor funtukowy men elime beriň. Men şoň gepine allanyp köp hata berdim. Komissar Razanow o dünýe bu dünýe meni bagyşlamaz. Emma Funtikov men hyzmatym üçin hep bezirak bolsa-da ýeke perdendim attyrdy. Orta katarlaryň birinden bir ýoğuna sedeşdirdi. Goja, gümmol laqqyllap durmady. Men maşgalamyň soňuna soğun eken, sen şu bir kemal ogluň dälmi deýsem. Men aýalymy ýygyjak hemde entek enesiniň ýüregini ýatsanyp ýatan ynsanjygyň ýagty jahana gelmänke, pana uğradan eýsem, sen şu gan hor ogluň dälmidi? Korkma köp bilmiş mahluk. Men senden gan ýa-da hun talep etjek däl. Men gan neregine gany, hun neregine hunu gan olacak Funtikovdan talep etjek. Ol adam töwrüne bir gözüni aýlap sözüni jemledi. Adamlar, indi işimizde janymyz bar bolsa, ayağa galyp ýaragy ýapşalyň. Klubyň törüne kapydan bir adam Gydylbaýda ýokary götürüp geldi. Mähelläň uly şowguny jaýyň diwarlaryny sarsyryp onuň durkuny ýenredýärdi. Baýda galyp gelen köýüne çapkany işgäri Uralskydy. Ol gelişini de özüniň ýarym frontda bolup gelendigini, henüz ýarasynyň oňuly gutulup da ýetişmänini aýtdy. Soňra duşok wakasynyň gözü bilen görünýänini aýtdy. Duşok stansiýasyna, demir ýol işçileriniň en şemetiniň kellelerine demir ýol agazyna kakylýan gödöňsiz şüýler kakyp öldürdiler. Olar biziň işçi dogunlarymyz dahyry. Şo ýerde 3 taýan ýetirlaryň Gyzyl Gwardiýa askeriniň böwründen gylyjy tanyjyp, gana ulap öldürdiler. Şolaryň biri, meňkisi dogunum, Mikhail Uralskydy. Dogunlar, diňe ýaraga ýapşalyň. Yaragy Funtikovlara, İngiliz gelmişeklerine garşy ögreliň. Dogunlar şeýdeliň. Uralskynyň bogazy bolup, sözüň ahyryny ýetirip bilmän ýuwdunyp durdy. Edil şo wagt Uralsky bilen boýdaş bolup bir gara geyimli demir ýol işdi mereken öňüne çykdy. Golny ýokary götürip köpçüligiň üstüne özüne çekmek istedi. "Jemaat" diýip beren ses bilen köpçülig öýlendi. Meni şol maslagata şaň adamyň demir ýol sürer bilen gämişiligi berdi. Şolaň sargıtlaryny seýetirýän. Halk İngilizler tarapyndan şeýle bir talanýa gölün. Oň şeni saky ýok. Inni adamlaryň egini näkin typyp alaýmasaň, öýlaryny da atgalmady. Adamlaryň agdyndaky şeýini näp duranyny alaýmasalar, olaň öýlerindäki kendiriklerini ýüze salary urup goýmadylar. Beterinin beteri bar. Gyşyň başlaryna zakas bilen Stavropola tarap uğradylan paýta deri, ýüň ýüklerini owatdylaryň ýüküni İngilizler Stavropola däl, demirgalyk Eýran tarap uğratdylar. Inni şo harytlary derek gelmeli gally, zakas bä gelmez. Ýeke bide däl. Newitin gowy zakas bilen çykýar. Emma şondan biziň parawozlarymyzy, burany poýezdlerimizi işletmäge 5 peder ýangyş getenok. İngilizler nebiti giýje günni Eýrana tarap taşaýarlar. Ene ýagdaýlar şeýle. Kişi hökümdar Kun şaň adamyň ýylatyny gaýgyrman gyrgyny berýär. İngilizler Zakaspiýanyň 12 tüňünü gemirip gutorup barýar. Ene jemaat Zakaspiýanyň ata watanyna, ene topragyna sarpa goýan ogullary nirede? Ýa-da Zakaspi ogulsyz gyýysyz musafir biçare ýaly howsardy ülkemi? Şaň adamly işçiler mar deposynyň işçileri bilen el-ele berip şundan başlap Staşky komiteti atly näletli hökümeti ret edýär. Aşwatly doganlar, Kaspi deňizçileri İngilizlerin Eýrana ýollan ýükleriniň tas hemmesinden ýaly orta ýolda düşürdiler. Nebit ýüklü tankerler bolsa Eýrana däl, Stavropola tarap ekitdiler. Kaspide göreş barýar. Klubyň işi, käbir adamlaryň kühölläp üskürünmesi diýmeseň, tähin galaýmal derejede ümümlükdi. Şep goluna gyzyl mata baglanan işçi, patruly, iki taýany epe adamy ýydan tirkäp klubyň arany agdynan girenni. Hemmeleň nazary şo tarapy gönükdi. Ilki hyşy uşartdy.
Sonra her yerden zarpletler çıktı. Urun o haramzadany. Kovun getirmeň, bir de belof gerek däl. Yine ağlatma üçün gelendir. İşi patrolü köpsülüň öňüne çykyp, "Jemaat köşejiň" diýip mereka öýdülerni. Ýa-da Stas komitetiniň adatlaryna sary meclisi gidip dur. Hökümet wekili Jenap Below dinläliň diýdi. Below ulumsuruk güle bir adam öňe süýüşdi. "Jemaat, Stanska komiteti sizin eşiretiniz üçün ýaşaýa hem de işliýe. Hawa. Oň baş tutany hem sizin öýüňiz ýaly işçi, hawa maşinist Fontikowy. Hökümet baştonluğuna saýlanan sizin öýüňiz." Ol goltuk sözünden bir bölek kağıt alıp onu davarı okumağa durdu. Staşka komitetinin häzirki gidip duran meclisi işçilerin häzirki hereketini hökümete garşy çykyşdyp kadaplaýa. Hus şonuň üçin ýene-de 10 minutdan klubu boşadyp mitingi betetmeseňiz hökümet ýaraly güýç ulanmaga mejbur boljakdyr. Below dokgurletmediler. Klubyň içini yerňekde oturan adamlar gahar galap bilip göçkünini gopkun turdular. Hatta öň hatardaky adamlar dik galyp oň üstüne sürünüp başladylar. "Oruň ony, diýişlerini goşa uzyna eberiň, gurrum soğun. Agyny gurýansa ýüzüne tüýküriň diýýuň. Gollaryň zomburyň itat alyň, ýugurlyp ynhany ýaragy seneme diýaledin." Fontikowyň hökümetiniň iýeriň wekili Below urup depip onuň başyndaky nepýagy çelegi biçüli gödüňsiz şlyapadan aýak astyny taryp depelep, ýödüni kurupdan çykaryp kowdular. Enne epetli wagtda çeken çekeleşikli miting pikirlen ulakymlarynyň ikiden ýüze çykarypdy. İşçiler ganjarşyga ýetmän, Staşka komitetini akyl paýgadyň güýji bilen düňdürip taşlamagy, hem de uruşy ýatyrmagy gözüne tutýardylar. Köp tarapy oýlanşykdan soň işçiler öýe taýýarlan tekliplerini bitnes hökümetiň hut ýüzädim gapdarla gidip duran meclisine gowşurmaly netije geldiler. İşçiler köp pikirlenip üç adamdan ibaret wekil taýladylar. Şolaryň birincisi geçen asyryň ahyrlaryny şäherdäki deponyň düýbüni tutmagy ilkinji bolup gatnaşan arxip ustanyň adyna ýazydylar. İkinji wekil edip Pankiniň, soňra mejlisiň adyny tutdular. Büçüdüni kükrep duran az arslarynyň üstüne uratdylar. Wagt İngiliz koşun bölümleri misli şelpek sıyırjak ýaly bolup, klubyň üstüne awanyp durmasalardy, stansiýanyň kese töweregini gabap alypdylar. 3-4 saat atly bolsa, 2 ýana geçýärdi. Bilatlar Ünsfermen Pankindagy Staşka komitetiniň jaýynyň birinji gatyna bardylar. Emma ol şo ýerde goraw sallatlary aňyr goýurman takladylar. "Bolanok" diýip sarjy murtly çypar ofisier aýak depdi durdy. Ýa-da hökümet mejlisine gidip dur, o ýere adam goýurmak gadagan. Biri işçilerin wekili. Kutsu purdotda hökümetin silenlerini gepleşik geçirmeli. Bir saklamaň. Tapşyryk şeýle. Adam goýurmellärli buyruk berdiler. Bizem şolar bilen gürleşmän ýerine baryp biljek däl diýip arxivusy ýöldüriň ýagdaýyny düşünürdi. "Perişleri ýar asmanyç, o meň işim däl. Atam" diýip ofisier gopamsy dedi. Arxivusy ikinji gata çykylýan baskan şekli ýol görkezip, "Anha, biz şu ýollyny gidip bersek, sen näme iş edersiň?" diýdi. "Boşadyň jaý, bolmasa." Ofisier şirkin tesiri aýabatdy. Gojoň alkymyna dykylyp bardy. "Jenap, ýuwaşrak kenkir. Bolmasa sen şaňy sesiňi işçir eşderlerim. Gelip sen diýişdirnek bolup gorap duran bir jaýyň kerpiçlerini ýeke-ýekeden goparyp paýlaşyp giderler" diýdi. Ofisier badabat köşeşdi. Ol jaýyň ikinji gatyna çykyp geldi. Gelişine de arxip ustadagyny ýerine düşürüp mejlisiň gidip duran ýerine alyp bardy. İki adam moý berentlikdäki agyr gapyny açyp olary jaýa girmäge ýetýär etdi. Berk agaçlardan ýasalan haşamly agyr stollaryň başynda hökümet çilenleriň 9 oturdy. İngiliz ofisieri bolsa, beýik penjireniň gabadyny durup, stansiýa meýdançalarynda bolup geçýän zatlar syndaýdy. Pankindagy jaýa girip bir gapdalragy çekilip ýanaşyk durdular. Dymdyrslyk. Araýatly wagt düşürüp, hökümet başdony Fontikow sesini ünlü çykarman, işçi wekilleriniň garaşyna gelip, ellerini arkadyna tutup durşuna, "Hawa, ne habar? Ne kısmet bile geldiňiz?" diýip olaň habaryny aldy. Arxivusy ümsüm duruşuny mitingde taýýarlanan haty oň eline tutturdy. Fontikow ýüzüni gamaşdyryp, seňregini ýygyryp hat açdy. Arxivustanyň ýüzüne alalyp seretdi. Soňra şo duran ýerine haty hemme reşder ýaly gatse sulukap başlady. "Zakaz bide. Häkimiyeti işçilere bermeli. Uruşy ýatyrmaly. Ýurtdan talanç inglizler kowmaly.
Olan ahyrına şerin okuman eliniň tertibine koy berdi. Ilki edil ýa bu hokurunun ýaly edip gülüp, soňra da edil gududaşan ýaly gapdalyny fermeläp ýaranalmaga durdy. James oň arkasyndan gelip elini tutdy. Hökümdar, kabinet diplomatiyanyň poligony ýaragy açyk meýdanyny işletmeliydi. Funtikov sozap demenally. Arhip ustanyň ýüzüne bakyp gyzyrdy. Saňa bir ýaşdan soň häkmet gerekmi? Ýa-da gylgyn güllü? Ähtimal ýukurak tagtydan ýataran gabyr şeleg gerekdir. İşçire ýöldürün näme gerek bolsa, şu hatdaýdandyrlar onu soňam diýip arhip usta haýdyr päkime göre sözüniň soňuny aýtman goýdy. Muňa Funtikowyň miýeti gysyp gitdi. Ýeron soň diýmegi näme? Eteňdäki daşlar dökdi işiň howut garry şeytan. Sen men göwnüme degýän gurrum sok. Deponyň işçileriň arasyna baryp, Sovet komissarlary ähli adygy ogrunça udak bir ýerleri ýerdiler. Innete ağaçlykdan helak etjek bolýarlar diýip işçileň ýüregine kowul salyp gaýdaňda da şu goza bady. Ol işçilere gerek bolupdy. Meni o bul Sowetiň üstüne wekil edip ýeripdiler. Anha bugun bolsa, bärik Stasiya komitetiniň üstüne ýerdiler. Funtikov Arhip ustanyň üstüne aganyp dişlerini syzyryp gürledi. Goja, agadyň aýdýanyny gurugyň eşitýärmi ýa-da oýnadan bolýarmy? Biziň bir gelişimiziň oýuny çalym edýän ýeri barmy diýip arhip usta ören ketip zora bilen oň ýüzüne seretdi. Biziň getiren habarymyz tutuş şäher işçileriniň sözü. Şolaň pikiri, şolaň talaby. Biraz jenap, ýyryň garşysyna, bir de siriň garşysyna gidejek bolmagyn. Ýene näme aýtmakçy? Ýene mi? Hawa. İşçiler öz ellerine sen berilmegini talep edýärler. Senin ne hak dökün ganynyň hasabyny soramakçy bolýarlar. Aklyňa döneýin goja. Meni gabyr şeleginiň içine salyp, gapagyny öz eliň bilenjik edýän süýlejek dawuny. Meýlestir pankin gürrüň oşulman durdular. Meýles Funtikowyň düýürläp ýere taşdan hatyny ýerden galdyrdy. Onu arhip usta berdi. Şol aralykda gara dumanyny pezlik murtuny burup, burjoşturup meýliň gapdaryna gelip sägindi. Bulan birinden ýaňdy ýyndyk mukakdyýsak, inni ikinji peýda bolýar diýdi. Ol şeýle diýdi de, penjiräniň öňüne dikilgadyk bolup duran kapitan James'in gulugyny bir zatlar pişirdi. Kapitan tesini ýüne çykarman meýliň golöjüne geldi. Onu boýdan başa ýynlady. Soňra onuň gelini tutup penjiräň garaşyna alyp bardy. Stansiýa meýdançygyna tarap barman şommaldy. "Ha, durun. Ýedir pol kurýarmy?" diýip rusça gürledi. Meýlis İngiliz ofisiýerine aýagyny aşagyna basyp duran ýerini görkezip, "Şu topragy görýärmi? Şu teň üçin uwatly dogdokdur" diýip İngilizce jogap berdi. O muň bilenem kanagatlanman, sözüň üstüne ýetirdi. "Jenap, Perwana oda aşyk bolup, otdyny bilýändir" diýdi. James bir pikir uruşunyna özüniň bütünine ýeňlenini boýnaldy. Çalazy ýylgyran bolup, ketini çykarmanyňdy. Zakaspide ýagdaý gatysylşyrlaşdy. Bir dartgyny purtotdan maşalyp çykmak kapitan James'in bir özüne başardyrlarly. Ol wagt ýitirmän, maşada hut general Malesowyň özüne til kakdy. Aşybatdaky ýagdaý bolşy ýaly düşündirdi. General şo purtotda oňa ýöremeli ýol salyk berdi. Haýal etmedi. Hökümetiň täze sastawyny elan etdi. Oňa Funtikow goşma. Başlyklyga da Beloviýada Drushkin görkezdi. Täze hökümetiň adyny jemgyýeti halat etmek komitet diýip atlandyryn. General bulardan başga da her edip ketip edip İngiliz koşunlarynyň paýhynlandyrylmaly däerligi barada bir tawşyryk berdi. Soňra sözüň üstüne goşup, Zakaspydaky koşuny az-azdan bilnikse derejede pynhanlykda Eýrany tarap geçirmegi guramalyp görkezme berdi. Zakaspydaky dartgynlyk ýetjek derejeni ýetipdi. Zakaspy frontuna Gyzyl Gwardiýa goşuny bilen bitneçileň arasyna gadaply uruş gowşuman gidip durdy. Aşgabatda demir ýolçularyň başda durmagyny, tutuş şäher işçileriniň Funtikowyň pitnesi hökümetine hem de İngiliz koşunlaryna garşy güýçlük garpyşga girmegi İngiliz ofisiýeri James'in Zakaspydaky işini çyrşyrlaşdyrdy. Tutuş Zakaspy wakatyna dirjor etmek, inni James'e ýigirtmejek bolýardy. James maşat bilen gürleşip bolandan soň az wagt dodoklaryň şommoldy pikirlerine oturdy. Funtikow depo işçilerini oka tutdy diýmeli. Ol ketkelle mun etmez.
Ene şondan soň şu bulaşyklygyň baryny sebäpkär senip sürünbermeli. Staşky komitetiniň mejlisi gaty göçkünli bar ýady. Hökümet süleyeni Belofile Duruşkin hem köçede gopýan harakata sebäpkär diýip funtky wadapladylar. General Kruten İnglislerin passiv hareketlerinin maksady ters gelýän zat diýip düşünürdi. Türkmen milli burjuwaziýatynyň hökümet şileýendigine goşulan gara dumanly bolsa, kim näme hakda aýtsa dogry şo diýip terediň o zamanynyň beýleksini böküp geçdi durdy. James maşat bile gurlaş bolandan soň funtyky dödümli darady. Ol stansiýa meýdançynyňky mehelläni gürköp. Hökümdar. Günne gorullarda gorkogyna akyl bar. Gamşyk goşok tutsaň eliň ýer diýerler. Häkimligi golla saklajak gordan bular sen hut şu wagt oka tutmaly. Bulun gözüniň owadyny almalydy. General Kruten gyssanny. Ol funtkuftan öňüzüp söyledi. Jenaplar. Demir ýol işçilerini atmak, olar köpçülikden türmäge basmak bolmaz. Olaň işlerini şem gelen adamyň oňurmaýanlygy üçin olar aýagy saklamalylar. Şu ýagdaý bütün ýurtda şeýle diýip Belof general gollady. Funtkuf eterden söyledi. Ýylatyň içinde ters aýtat söýredip, ters görüle görkezýänler tutmaly diýip görkezme berdim. Bar görün şäherň şomy? Elbetde. Näme elbetde? Boğunun sana okmy. Jenap hökümdar bilip koygun. Başyna jygy götüren adam hiç wagt şepagat paýlayan adam bolan näler. Diýber. Dilin pak garşaklanýança buyruk ber. Gadagan et. Atmaly et. Sözden peýda bolmaz. Jenap. İngiliz ofiseri onu dinlemegini islemedi. Bir ýagdaý bolsa, belli bir derejede funtykyň ýüregini gystyrmanan durmady. Olen teker haly ýödüniň mertebesini pete gaçyryp, İngiliz ofiseri James'in aýyna gonş ädiginiň saňyn tüpürmäge taýýar boljakdygy hakda kän bir oýlanokdy. Şu aralykda dören şigişik ýagdaýy, bitnesi hökümetiň silenleri näme diýip näme aýtjaklaryny bilmän, alatarmyk bir ýagdaýy başdan geçirýärdiler. Olar ýöldüriň şaşan arabalarynyň mendil aşma derejesine baryp ýetendigini oňat bilýärdiler. Olar yerli irat bilen ýöldüriň arasynyň üdülüp ketil derejeye ýetendiginiň baş sebäpkäriniň inglizlerdigini bilip dursalardy. O hakda ýekeze södem agyldaryny gaçyryp bilenokdur. Sebäbi olar ýöldüriň münüň oturun alaşalarynyň zylowynyň İngiliz ofiseri James'in ýerindigini oňat bilýärdiler. Munyň öz durmuşdaky bir pursatdy. 18-nji ýylyň 31-nji dekabr güni üçin durmuşyň ýoğul hakykatydy. Olar suw seňirikden agyn soň bar günäni funtykyň bir ýödüniň boýuna syrykdyrýardylar. Onu 2 ýyllyk daýyplaýardylar. Oňa jeda bermegiň tarapdary bolup çykýardylar. Depo işçilerim onu dönüklükde aýplaýardylar. James boldy. Onu öz işledigiçe ulanyp, Zakaspeň sünküne çenine gadap talymak arzuwyna dol ýardym bermänlik üçin günäleýärdi. Innaga ýaryndan bäri general Denikin'in goşun yara kömegi geren ok diýen ýaly. Bir ýagdaýlaryň hemmede funtyky gaty eterden bolmagy mejbur edýärdi. Bitnesi hökümetiň mejlisi täýýary gijaçyny dowam etdi. Olar İngiliz ofisier James'in teklibi bilen hökümetiň täze sastawyny elan etdiler. Täze hökümetiň sastawy elan edilenini, hökümetiň täze şilenleriniň arasyna funtykyň ada gydylmady. Şu pursatda da ol özüniň boýunyna müdümýlik uturanlygyny bilip galdy. Hökümet şilenleriň täze sastawynyň arasyna yerli halkdan ýeke gara dumanlynyň ada gydylýar. Emma muňa garamazdan onu hökümetiň täze sastawyna goşmalyk barada Kruten, Duruşkin nagynyň arasyna juda gadaply göreşetdi. Hemmeleri onu ähtibarly adam adapladylar. Bize deliň arasyna da kapitan James düşmeli boldy. Ol gara dumanlynyň hökümet sastawyna galdyrylmagyny özü delilendirdi. Eger de yerli halkdan bir adamy da hökümet sastawyna goşmasaň, onda milli döwlet bolmaz diýdi. Diňe şundan gara dumanlyny jemgyýeti halat ediş komiteti atly täze hökümetiň sastawyna galdyrdylar. Emma gara dumanly üçin şu pursatda bir hakykat aýan boldy. Ol biýgäne jepa şekeniň muzdy gara gylyş diýiliniň ýyrugy dogry boljagy ekendigine göz ýetirdi. Täze hökümete başdan edilip, padşah goşunyna ofisier bolup gulluk eden Belof saýlandy. Belowyň başlyk bolup, ilkinji beren buýrugy funtyky tutmakdan başlandy. Belowyň bu bolşy hökümetiň şilenleri Duruşkina gara dumanda yaramady. Emma olar bu hakda dillerini ýarmanyndylar. Durmuş. Munyň öz her gününe her sagatda hemme ýerde bolup geçýän mehrem hemde
Gazaply hereketlerin ulu toplumunu öwrümsiz ulak ýola syryp, bir-birilen orun çalçyp hüýşüp barmagydyr. Ol adamlaryň her gününe bitirýän işleriniň, täze zatlaryň dörep durmagynyň, mewlütini geçirenleriniň gözden gaýyp bolmagynyň, asla hemme zatlaryň wagtyň tükeniksiz akymyna düşüp, hüýşüp barmagynyň alamatydyr. Kapitan James, hökümet sastabynyň çykarylan Funtikowy daňa oly komissarlar türmesine alyp bardy. Özde yaraň öňüne salyp, benni yedip alyp bardy. Olanyň innekak bar bilen bolsa, tenha özüniň gyzyklanjakdygyny türme ödegüşidi Makarenko aýtdy. Şeýle kasmat bilen, hökümdar Funtikov täze ýylyň ilkinji täherini komissarlar türmesine, onda da hut Sovet komissary Ögözberdi Kuliýewiň saklanan darazyk kamerasynda oturup garşylamaly boldy. Ol durmuşdy. İtalyna gelen gurdalyna da gelir diýen halk pähemini bir ýatlady. ýatlady. Makarenko adaty ýenligine görä türme kim getirildi de onu şo bir mahabatly, ýaňsyly sözler bilen garşalýady. Ol edil 3 sagat mundan ýoň zakas bile sözü hatasy ýörep duran hökümdar Funtikow hem ýadyr şeýle garşylady. Makarenko inni oňa günüň dowup, günüň ýaşaýan aralygyny eýer gidýän hormatly adam hökmüne däldi. Eýsem onu türme getirilip taşlanýan adaty benniýilen bir hökmüne garşaldy. Ha, ýoňky hökümdar, bu gedek sen özüň däldi, sen özüň getirdilermi? O sonra gedip haýbat atan türkmen ýigitiň ady kimdir? Şu wagt oň ady ýadyma düşmän urda. Diýmek gerek, şo ýigit özüniň oturuny kamerasyny saňa galdyryp gitdi. Inni sen şo kameraň ähli ýeşiretlerini bir özüň işledigiňçe görüp bilerdin. Arman şo ýigit ol aýagyna urulan künnäni şu otly dowlukdan ýadyýarlyk gördünip özüni alyp gitdi. Deleli ýok, o zaga şaýdep bilen birjigini saňa da özüm tap bererin. Gölleriň içinden ýödüge ýerini saar tüý basan Makarenko alňasaman bir ýerden gödöňsü agyr künnäni alyp geldi. Azam tak gelýärdi. Soňra sözleri ýaňsyleşdirildi. Hawa ýoňky hökümdar, menden gugul kiýin etmegin, men bolşum şeýle. Maňa bir ede özüň öwredipdiň. Makarenko ümsüm duran Funtikowyň gol aýagyna künne urup durşuny, iç ýakkyş sözleri ýerlerine gaýgyrmasy uşurýardy. Şöyle getirilýän soçolyň hemmesiniň gol aýagyna şeýlik gerçeklice duşa urýan. Şeýletsen ýagtybarlyk bolýar. Bulara öz bolşly bede şaýjagadlar diýmegem boljak. Funtikow bardatdan sypyrlap tutsa gedilip getirilen soň, Makarenko'nun ağır sözlerinin neşleri bağırına neyse ornasa da deseni çıkarıp bilin oktu. Dişlerini kıtıpın yadı. Makarenko olsa ona ehmedin verin oktu. Yadır ki olsa onu tebiye yenini gidi. Hava on sonum bu elin yerine özün beretsin emle. Öz aydısın yali. Bir yer duranıza bir usmalık yerdirle. Seni şöyle getirilenlerin sonra köpüsünün 40 yaşın sıkılman imansa gidiyenliklerini bilyensinle. Düğün kökümdarım. Sen 40 yaşını özümcük çıkacak olurun. Yönü birden arasında gülküyüm tutup sana vaşlarını yalnız aytem gölü yaderden duyduryan hatamı geçe görün. Bolya mı? Olayağına künnurluğundan son. Düğün kökümdar Funtikowy şagga der bastı. İki yeniciginin askanı kaçtı. Tutuş tüngünne bir kere oğuncak titrememele geldi. On gözünün önüne lonkullaşıp yürün kara menekler peyda oldu. Komissarlar türmesinin yerdemenine. Ögözlerde kulüp üçün ay yarımından ön tayyarladılıp koyun, dar ağacından hallan atıp durun, sıyırtmaklıyıp, kut şu at öz boyunun giydirilip barayan el kopuktu. Yönü o hedir. Demir yol işçilerin yerine düşeydi. Özünün diğeri tıpmazağına göz yetip durun son, hasratlı benlilik günüdür adi oldu. Makarenko, gol ayağına ağır kününe urulan Funtikowy zeylik hem de damılcık kamera eltip tıktı. Anaha, inni sen yanına canlarının ruhu düşmedi. Hiç daha sen biymada etmedi. Hatta ingen gözünden tümülüp geçip bilecek uşak karın canına sana golüloşturman. Kapasın egin vızzırlı. Çimşigin gayip görmesem seni biymada edip bilmez. Bu zatları özün koğu düşünüyorsun. Düşününün koğu. Her halle bir yeri sen üçün ehtibarlıdır. Ha o hükümdarım, inni sana yaragım gerek olma. Makarenko on cübürlerini bağlaştırıp, ağzına oksürlerini tapansanını alıp, onu öz yüzüne salıyor. Sen koruğun bir iştedir. Seni men koruyan,
Men daşymdanam İngiliz ahran dik duranlar. Makarenko'nun aýdýan sözleri. Düýünük hökümdar Funtikowyň näçe diýsen bagyny paralyýady bolun. Ol oýunçy utulanyny bilse ýaşy. Diýlen edip, sesini çykarman diýişini gatyp oturdy. Türme gödäwçi, kameraň demir gödenekli gapysyny jewis ýapyp duruşuna ýene de burnuny salyp gürledi. İtalına gelen, gurdarına da gelir diýipdirler. Muňa çarky peleň oýuny diýerler. Ýatda diýinsiň al, nepetiňi durly. Almany asmany okla. Yere düşýänçe ya pelek diýipdirler. Ertir kunyň kysmatam, arskalam ertir belli bolar. Makarenko gitdi. Funtikov arkasyny sowuk diýwara berip oturdy. Onuň ýadawlykdan ýaňa kellesi gugläp baş aýlandy. Ilki barsyny goşap uklajak ýalym etdi. Emma onuň aňynyň üstünden akyp geçýän bulanşok pikirler amazganmagy da maý bermedi. Ol şol oturuşyny bennilik durmuşynyň ilkinji täherini gozunman garşylady. Ol kameranyň ýokaryndaky ýumruk sokaymaly deşikden düşýän ýagta garap daň atanyny bildi. Hökümetiň başyndan Funtikowyň näme sebäbi gidennigi giň jemgyýetçiligi aýan edilmedi. Asla onuň nirde saklanýanlygy da hiç kime aýdylmady. Haçan İnglisler Zakaspiden çykyp gidenlerini Funtikowy da bir ýerden şagadama çennek edip, şo ýerdenim demirgalyk Kawkaz tarap gaçyryp goýberdiler. Çalysyrmy wakaradan pürepür bolan 18-nji ýyl taryhyň öwrümsi ulak ýolunyň çarkyna dolaşyp gitdi. 19-njy ýylyň ilkinji täherinde adaty günler ýaly özüniň durmuş galawoplugy hemde hasyrdarlar bilen geldi. Şoň bilen birlikde o jemaaty geň galdyran bir tädirge alyp geldi. Şol akşam birekim hökümdar Funtikow görümjürme edipdir. Demir ýol işçileri ondan nähak dökön ganlarynyň hasabatyny huç jemaatynyň gözüniň öňüne getirip soramakçydylar. Emma işçiler soňa alypdyrlar. İşçiler enşeme gedek täze hökümdar Belowyň ýanyna baryp, onuň Funtikowyň öýlerini berilmegini talap etdiler. Below gelenden hemmesine şo bir manyly jogap berdi. Funtikow bardy men hiç tat bilemok. Ýöne sakymsak bolsa onu İnglisler Hindistana giden bolsa gerek. Özüme onu göremok. Gördüm diýene de gabat gelemok diýdi. Dogrudan Funtikow bardy, Below hiç tat bilenokdy. Ol Funtikowyň hamyrdan gyl sowurun ýer edip ýoklanyşyna bir de geň gardy. Bir de hop uýady. Şu ýyly kysmatyň hut öňüne de garaşýan bolmakly ähtimallygy ýadyna düşünni. Ol şunu bilen oýlanýady. Below şu ýyly garym gatym pikirler bilen gumraw bolup oturdy. Edil şo wagt. Ala dendir edip telefon zıngırdadı. Ol alňasaman göňsüzlik bilen turup gaýryny ýetirdi. Hawa öýüm diňleýän. Ha, ýadynda bar. Näme? Goşunmy? Bir eşelony uratmak üçin taýýarlyk görýäs. Hökümetiň täze başlygy ilkinji gedek. Göz görterýärän sözledi. Ol şeýletmedi, başga lazda ýokdy. Below telefonyna gepleşiginiň soňunda paçyryk gün alyp gitdi. Näme? Burany poezdlar doňup galy diýämi? Düşünmedim. Olary gatra goşaýmasam boljak däl. Ha, ýalňyz gutart diýsene. Üpsünçilik barada şuň şäri görän. O kysnaryat. Ýeriňizde bar aýyl saklajak bolun. Bu hakda general Denikini ýüz tutupdyk. Bir kömek garaşýar. Ha on soňam azyk wodun ýaly gerek zatlaryňy front ýakadyna oberlardan düzetsek bolun hoş. Below trubkany ýerine goýdy. Bu at onuň meşrik ýaly kellesine bir-biriniň diýer. Bir-biriniň sylşyrly meseleler itinişip tüpgün turýardy. O pikirini belli urdada jemläp bilmän kötünýärdi. O jaýyň bir burçundan beýleki burçuna çenni gelmeledi. Oýlanyny ölçerdi. Inni wagtdan bäri Denikinden goşun ýara kömeginiň gelmezligi oň ýüregine howul düşürdi. Yerli ilatam gollanyk. İnglisden gelmegi bilenem bizim uruş şereketlerimizi üýtgeçlik döremedi. Zakaspä eýe bolmak arzuwy. Şu sagatdan bogodyna hanjaryň tyýy ýüzüne goýdy. Garaşylmadyk ýerden gara dumanyň peýda bolmagy, täze hökümdar Belowy hasratly pikirleriň şekelemegini alyp çykdy. Ol gara dumanlyny gepletmän oňa buyruk berdi. Gitdi şu tagadyň özüne, depony, çapkanany, telegrafi gaby. Ýeliňiz şonu adamlaryň hemmesini durun ýerine wagonydyk da göne frontu urat. Emredip ýerk berseň, galyn özüme görünip,
gara dumanly çykyp gitdi. Ol gitse de uzak wagt geçmän ýüzü gözünden zan derini aktyryp ýygyny öрлüp geldi. Oň elinde ýalaňyç tapansady. Ýygyny bolda 5-6 tane ýaragly adam bardy. Bu bolşy görüp bitnesi hökümetiň täze başlygy Belowyň zähret ýarly. Ol gapyrlykda üstüne basyryp, gara dumanlynyň zan algyş nadarynyň öňünde gaýşap durmaly bolandyryny edip gorkdy. Emma gara dumanlynyň atylyp bäri gelmeniň başga sebäbi bardy. Hökümdar, keteliňi ýylan gidleseň de barbyr ölümini bir gün äleme zar edýär. Düşünmedim diýip Below ýere taply görledi. Näme diýjek bolýan? Belowyň ýüzüniň rengi ösük ýylmanak ýuky ham tetkenip gitdi. Ol tolkun bolup ýeňseden dökülüp gidýän üskün saçyny penjesi bilen daraklady. Mawy gözleri howsalary ýyllardy. Möňtiran bolma hökümdar. Bäherdenden Göktepeden bilmeýünden ýene ýerlerden eşalon adamy gaýgyrman gargynçylyga sürüp öz gara geýmirleriňi bolsa ganatyň astyna buzup penakärlikde saklaýan ekeniň. Biziň ýeňsemizden olary urşa gitmeler diýen hatçagadlar paýlap çykdyňa. Näme? O nägili hatçagad? Ana gaşlar ýaljak diýip, gara dumanly demir ýol işçileriniň biriniň elinden alyp gaýdan möhürli jagaty Below tarapy bolýar. Ol özüniň täze hökümdaryny bolan mümkinligini onuň gizlejegi bolup durnak. Seniň bu jagat goýunlaryňa näme düşünmeli janap? Görýän göri, häkimiýeti golla saklamak üçin senden her günü 100 hili ýögüp duran kezzaplikdan ähsiz alawdan başga zat boljak däl. Below gara dumanlyň gol ujuny gelip ýanyny görledi. Bulan bar provokasiýa allaw. Bulan hemmeti ýöň sowetliň işine hyzmata durundan çykaryp ýörün hokkasy. Bu zatlara ýol berinem, hut siziň özüňiz. Şoň üçin bu zatlary istediňse düşün. Başyşak düşün. Bu zatlary janap, sen meni görjek bolýarmyň? Ýok, ýakany goýber janap. Men sen o diýjek adamlaryň hirine nälerin? Balkovnik, beýişler panken gurnap ýörün orda kim bilýär? Ähtimal, diýip gara dumanyny derek köşüşdi. Balkovnik, işçimi, gullukçumi, hatlymy parhy ýok. Öňden çykan wagona bassa, göne frontu urat. Hökümdar diýip, gara dumanyny aram ses bilen gürledi. Enne gahar bilen, birek haýwat atmak bilen aljak galaň ýok. Ne taktikany tutmaly. Edem sen pikiriňi sen etmeli. Gara dumanly bir görün diňläp durdy. Ol Below hökümdar, ýyl içinde bozulanyň öňünden, düýleniň soňundan ýene bir söz bar. Biz bozuk durmuşdan gaçaly. Onu diýeriň aňry ucuna çenini gaçaly. Gara başy utoraly diýmek boldy. Emma oňa işini anmandyň. Ketiniz garmanyňdy. Ol biraz wagt pikirlenip durdy-da maslahatly görledi. Men näme etmeliligini aýdyp biljek däl. Ýöne gelip kimi depo işçileriň arasyna barady. Belkim jemaat bir oňat maslahat berer diýdi. Below ulalaşdy. Ol ulalaşmady boljagym däldi. Below bilen gara dumanly depoň howlusyna baranlaryny. Olaň ýygyna 30-40 san ingliz soldatyny howla goýbermediler. Gora gatyrýady dergüdäniň daş tarapynda galdyryldy. Below dagyny paravoz sehine garşalylar. Bir-de arhipsy ýöňe taýlandy. Ol Belowyň gözleriniň içine terep duruşuna biz heňem funty güften akylly dälliňi bilýäs. Akyllat aýtmajaňam bilýäs. Ýöne sen maňa bir zat aýt. Şu inglizleň sen ýene tarapyňdan garnaşmy ýa-da ata tarapyňdan. Siz olary parahada oturan ýylaty gyrgynçylyga bermäge çagyrdyňyzmy? Ýa-da başga maksadyňyz barmydy? Anha düýün ingliz atyrýady, paravoz bejerip ýören ökdüs soraň ikisini urup öldürdiler. Anha ertir bir işe çykmaz. Şu öldürülen solary jaýlamagy barar. Özüň bir pikir edip gör. On meşten gowrak paravozy bejermeli. Ýüzünim köp wagon wesweran bolup ýatyr. Bir işleň ötdüsinden diňe demir ýol işçilere gelip biler. Başga hiç kim gelip bilmez. Olary goja biziň adamlarymyz däl, türkmen öldürtdirler. Hawa. Ana haýyn sebäbiňe düşüp ýöreni şu adamyň alyp gelen nökerler öldürdi. Munyň öz türkmen bolsa da, bu sen ýeberen adamyň. Bu arada biziň öz hatamyz bar. Below bir sagada golay watlap depo işçileri bilen düşünüşek boldy. Emma bar netijesi uturdy. Agyrda oňlady.
Ol demir ýol işçilerinin goşuna adam almalylar diýip görkezme berip gaýtdy. Şu pursatda şondan gowy çykalgada ýokdy. Belov depodan lapke bolup gaýtdy. Ol görüşde ýykylan pelwan ýaly keýpsi gaýtdy. Onu hökümet zaýryň agdyna 2 adam garşaldy. Olaryň biri 10 gününden ýoň. Belowyň özüniň gizlinlikde denekiniň ýanyna iýeren adamdy kazlawdy. Beýlekse bolsa Pop Travkinni. Belov ilki Travkinin habaryny aldy. Şäher gonamçylygyna inni ýerge almady. Goşmaşa ýer torap geldim diýip Pop Travkin ara dil gurrun düşürmän habaryny aýtdy. Belowyň haýyşyny nagt bitirdi. Gonamçylygy gaýrylyna süýşürde gidiber. Pop Travkin özüniň haýyşyny salt bitirip etmänni. Olen tekler oý konjurap oturmakçydy. Emma Belov onu gurruna golsur berdirmedi. Oň ile hoşlaşdy. Täze hökümdar bu wagt bardatdan beter Kazlowyň habaryny almagy alňysýady. Pop Travkin skandal. Ol Kazlowy öýde barıp çagyrdy. Ýer gatholan man barıp geldiňmi? Nähili generalyň keýip saglygy ganimatmy? Oň hut öýde bilen 2 şäk oturup bildiňmi? Helakçylyk hiç. Ýön hoş habar getirip bilmänme gatygynan. Dip Kazlow garylyk tesiri görledi. Yüzünü yerden ýokary götürmänim. Iň esas habar ma'lum etdi. General görüp bilmedim. O ýurdu terk edip Gara deňiziň süýrüni daşary ýurda gaçypdyr. Eýdinnak uly goşun bolsa, dümli duşa dargapdyr. Onda bile Demirgal Kawkazdan hiç şeýle kömek boljak däl. Hut şeýle. Ýöne bu hakda ikimizden başga üçüncü biriniň bilmegi biziň üçin peýda bermez. Menem şo pikirde diýip Belov fulalaşdy. Onun ýeňinek İnglis matazyndan sünnälen tikilen kostyumy, on syratly hemde öz hakyky ýaşyndan has ýaş görkezýärdi. Belov İnglislen göz görtele talaňçylyk hakdy. Kazlow bilen pikir alşmakçy boldy. Emma muňa maý bolmady. Bulan gurruny urup ýetişmäke gapydan İnglis kapitany James geldi. Ol bulan näme hakda gurruny diýenliklerini 5 parmak ýaly bilip durandyň. Olan gurruny goşulman taklandy. James Kazlow'un gizlenlikde Demirgal Kawkaza. Hut general Denikiniň öz ýaryna baryp gaýtmak üçin gidenligini bilýärdi. Onuň Denikiniň duşup bilmän gaýdyp geleninem habarlady. Hatda ol Denikiniň Gara deňiziň süýren ýugurdy. Hasan terk edip gidenligini bilýärdi. James häzir Belowyň ýanyna bütünle garaşylmadyk meseleni tutar gidip gelipdi. Aşgabatdan Gurhowdanyň süýren maşada barýan telegraf liniýasynyň berbat edilen hakda näme bilýäňiz? Eşitdim. Liniýanyň berbat edilen ýeri Iranyň territoriýasyna, o bile dahilli zat däl. Ýykgynçylygy tiziň adamlaryň edipdir. Belov nägile jogap berdi, jenap. Şol adamlary tagmasyndan tanap bilinki diýýäňizmi ýa-da? Men adamy isgap görmek üçin diýýäňizmi? Oo, täze hökümdar. Sen meniň gulawymyň eşitmäge ýenli gitmedik sözlerini aýdýasyň. Belov bir näme ötegidenni duýandy. Hago, enne şol berbatlygy etmek üçin sen pikiriňçe biz näme etmeli? Hiç tat. O zatlary ýen bejerdik. Kapitan James, Kazlowyň ýüzüniň salykdygyny görüp, Belowy Kawkazdan hiç şeýle gollugyň bolmajakdygyny aňdy. Belov uzak günüň dowamynda oňlar şadam bile bir-biriniň çalışylan meselleri söýjek bol. Syrstyrak boldy. Ol tükönme diýişiň başyndan zordan sapyp öýüne gelenne, giýjäniň köpü geçäýmese-de ýar geçipdi. Ýemek içmekden bizar bolup, aňyrdan gelişine agyr göwresini düşege taşlady. Belov her näse ýada bolsa-da, uzak giýjäni erkelip bilmän geçirdi. Bir-biriniň bulaşyk pikirler onuň beýnini sokmalaýady. Ol hökümetiň uly garamatyny boýunna çekenine ýökünüp, aňyrsyna çykyp beren okdy. Özüne häkimet başynda durup, ýurdu dolandyrmak üçin ukybyň ýok ekendigini hasrat bile boyun aldy. Uzak giýjäň uklap bilmän soň, Belowyň gabaklary pök görüp şişip durdy. Gözleriň içine gan uýlanýardy. Şowunyň ertesi ýer bilen Jemgyýeti halat ediş komiteti atly hökümetiň adatdan naşary mejlisi başlandy. Mejlisde hökümetçilerinden general Kurutyen bilen gara dumanly ýokdy. Belov mejlisiň maksadyny ma'lum etdi. Başlyklyk garamatyndan meni boşadyň diýdi. Täze hökümdar Belov ýurdu dolandyrmak üçin özüne başaranyň ýokdugyny aýdyp, hökümetçilerini ýülerenni,
Olaň içinden bu jogapkärçiligi boýnuny çekmäge göwünjän adam tapylmady. Bu wagt hökümet silenleriň hemmeti bir meňdeş duýguny başdan geçirýärdiler. Arkaňda halk durmasa, anyk maksadyň bolmasa, buýrugyny göremese, başyna altyn jygy geýeniň bilen han bolmarsyň diýärdiler. Olar şoň süýnendimýärdiler. Funtykowyň görüm edilmegi köpleň ýüregini gopturdy. Nazarbek bilen gara dumanly kedi bolsa, bir günne gözden gaýyp boldular. Olaryň alyp baran işleri hökümet şileni duruşkene tapşyryldy. Emma o yerli ilatdan goşun üçin adam toplamagy ýetdiňden gelip bilmedi. Soňlama. Romanyň dokumental eser bolunmagy üçin oňa gatnaşan itaat gahrmanlaryň soňraky ykballary hakda gysgaça söz soň berilmegini makul bildik. Türkmen halkynyň milli gahrmany Öwelberdi Kuliýew Hindistana tarap alyp gidýärler. Soňra bolsa, o hakda toslama gurrunlary ýaýradýarlar. Şol toslamary görä, ol Iranyň Seýstanyňky düýeli goşunyny kiçi şiýinli ofisier bolup gullyk edýärmiş. Şu ýoğul habar anyklamak üçin 29-njy ýyldan başlap Öwelberdi Kuliýewiň ejeti gözelece bilen dogany öwgödüli hökümetiň resmi ýytyar bermek bilen 6 aýlap Iranyny bolup Öwelberdiň gözläp geldiler. Soňra 30-njy hem 31-nji ýyllarda hem Iranyny bolup onu gözlemekleri netije bermedi. Emma öwgödüli ikinji gedek Iranyny bolunny oňa ýöň Seýstanyňky atryadyň naşaryny bolup işlän bir adam hakykata goly täsin habar aýdypdyr. 1919-njy ýylyň başky günlerini men gulluk eskerlerinden dördüsü İngilisleriň Aşgabatdan ýetir edip getiren Sowet işgärlerini Sefiyabaddan Iran te Dozdawa Hindistany bolýaşenni hak tölemekleri boýunça gora gastyna uğradyp gelipdiler. Şonda şo ýetirliň içinde bir türkmen ýigidi bardy. Sizin gözleýän adamyňyz megerem şo bolsa gerek diýipdir. Öwelberdiňiň şondan aňarka ykbaly hakda dürli ýyl saklamalar her näçe köp bolsa-da anyk maglumatlary ýok. Gara dumany bilen Nazarbek şo gidişlerini Demirgazyk Iranyň çetki welaýatlarynyň çolaja owularynyň birine baryp küme tutundylar. Olar şo ýerde hiç kimiň gözüne güý düşmän 22-nji ýyla çenni ýaşadylar. 22-nji ýylda boldy. Türkmenistana öwürlüp geldiler. Nazarbek dagy şo gelişlerine de tä ömürleriniň ahyrlaryna çenni respublikanyň magarif sistemasyny hem de medeni idaralarda ýol başçy guramaçylyk işlerine hyzmat etdiler. Romanyň tutuş wakalarynyň içinden geçen Funtykowyň soňraky ykbaly barady. Has giňişlerini görüň bermek mümkin. Ýöne onuň soňraky 6-7 ýylyň dowamyny eden ýykkançylyklary hakda giňişlerini görüň etmän. Eýsem onuň ören täsirinlik bilen ýüzüniň perdesini sypyrylyp, gola salnyş hakda gysgaçyk ýatylmak zerur. Demirgal Kawkada barandan soň Funtykowyň iş şogly bolýardy. Mal garat köpelýärdi. Ýel degirmeni piýasgelsi işleýärdi. Bir gün Funtykowyň 14 ýaşy ýeten gyzy kakadyna aýtman komsomol hataryna geçmek üçin dokumentlerini taýýarlaýar. Ol awtobiografiýasyny ýazanda bolsa, kakam Zakaspide Sowet häkimetini gurmak ugrundaky rewolýusiýon işe aktiv gatnaşýar diýip ýazýar. Şu faktam Funtykowyň kimdigini bilmek üçin sapagyň başlangyç uzy bolýar. Sözler berýärler. Ýyzla berýärler. Sapagyň ahyry Funtykowa gelip oturýar. Ene şondan soň onu raýon merkezine çagyrýarlar. Onuň şo günkü ýöwsen ýepbek şemal kalbyny mınçgylap uruhun lerdana getirdi. Onuň geçmiş hakda gurrun gozguruny ol özüni müýünsiz bir ýagdaýda arkaýyn alyp berdi. Hatda ol özüni Zakaspide rewolýusiýany amala aşyran adamlaryň iň bir göze dogrularyndan biri edip görkezdi. Emma gurrun baryp Baku hemde Aşgabat komissarlaryny ýetenne Funtykowyň 12 süňgül lagşap gidýär. Şondan bir hepde geçenden soň Funtykowyň özüni tutsa gedip öýüne gelir. Onuň öýünden Funtykow Aşgabatyň komissarly atly türmesine oturun wagty ýazan harby memuar tapaly alınýar. Funtykowyň Zakaspide eden gaýan etmişleri öz ýazgylary boýunça dol subut bolýar. 25-nji ýylda oňa Baku şäherine suwd edýärler, oňa ýokary Jeda şäheri tyglan edilýär.
Funtikov özüniň gany etmişleriniň üstüniň nähil ýolun açylandygyny bilip bilmän dünýäden ötýär.